Essalawmaleýkim eziz ildeşler. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowmy jan saglyklaryňyz ildeşler? Sesim gowy eşidilýärmi watandaşlar? Gün aýyň 28-i, 28-nji iýun. Sesim gowy eşidilýärmi? Salam, salam. Bir minut. Paýlaşyň hany. Öz TikTok grubuma da iberdim. Sesim gowy eşidilýärmi Adnan hoja? Aha, bolýar. Şu mikrofon çatdym da şondan soraýan. Çünki birazjyk daşrak otyr. Hemem şemal bar birazjyk. Pyşyrdy pyşyrdy gelmesin diýip. Arman gowmy jan saglyklaňyz. Bu gün tanamadym aý tanamadym aý borla. Ýok kaderim onýa zat ýok be. Sizem bara derrew öýkeleýäňizaý. Ýörite maksatly zat ýokdur. Ýagny esasanam şu ýolda ýöreýän ildeşlerimizi sizleri tanaman men nirä gideýin? Haja peşkom gideýinmi diýýär-ä. Sizleri ýolda goýup men haja peşkom gideýinmi? Kaderim. Men halkym bilen, halkymyz bilen adam bolup ýörün. Halkymyz bilen adam bolup ýörün men. Halksyz men hiç kim. Şol sanda beýleki aktiwistlerem halksyz hiç kim watandaşlar. Siz bolmasaňyz, sizsiz biz hiç kim. Men size aýdaýyn. Ýurdam, Watanam halky bilen Watan. Aktiwistlerem, bagşy-sazandasam, hawa, döredijilik işgärleri, sungat işgärlerem halky bilen adam. Prezidentem halky bilen adam. Halky ýüzüni öwürse, öwräýýär göni. Arkadagym Jemal Sapary agladypdyr ýene diýýär, hawa goýupdyr ony, şony men diňledeýin-de. Gaty neme edipdir-ä, hawa. Men wideosyna paýlaşjak däl, neme paýlaşdym watandaşlar, ol. Men tiktoga aýdym Ohow. Atdym, özüm gowy edip aýtdym, Waý waý gör neneň gowy. Eý Hudaýjan, her hili adam bar-aý TikTokda. Şu wagt gabat geldi-de. Nirde şol? Neme? Aktiwiteler. Maňa iberilipdi şol. Aý komediýalaý olaňam bolup ýörüşleri. Alo. Waleýkessalam gowmy dost näli? Şu wagt efirde men. Daway. TikTokda WhatsAppda diýýär. Daway. Dura nemäni diňledeýin-ä men. Jemal Saparowaň Prezidentimizem ýene öňki ýaly bokurdakdan gürläp başlapdyr oba. Nirä goýdum-aý men ony? Nirde gördüm? Ugradypsana maňa. Açaýyn-da, grup. Grup atdyňmy? Ýa grupdan görkezeýin onda. Bulam gök watandaşlar. Şu gyza biz oglanjyk gözleýäs. Gurbangül. Eý Gurbangül. Bulam komediýa. Bir pişijege neme goýupdyrlar-da. Şu wagt tapmadym-laý men grupda. Grupda tapmadym, ugradyňsana gruba. Ýa kän wagt, kän zat geçdim üstünden. Hä, ynha. Giň jahanyň görki bahar ýazdadyr. Giň jahanyň görki bahar ýazdadyr. Ojaklaryň berki halal duzdadyr. Ojaklaryň berki halal duzdadyr. Gurbanguly atamyz, ýegenleriň şoň üçin baýmy? Halal bolansoň baýmy? Hä? Ýegenleriň ol instagramada paýlaşýan, şeýdipjik paýlaşýan sagatlary, hawa, Dubaýdaky soňky model maşynlary, emläkleri, daşary ýurtlarda guran biznesleriňiz, alan imuşestwolaryňyz şu halal bolansoň berk ogurlyk edýänler halal duzy ündeýär aşakdakylara. Ýaşaýşyň ýakymy aýdym sazdadyr. Aý hawa seň näme algyň ýok bergiň ýok. Hawa agşam näme ýerkäm çagam ýaramasa oňa dermany der nemäni nirden taparkam derdiň ýok. Hawa ol kireýde ýaşaýan bolsaň kireý derdiň ýok. Kireýde ýaşaýan illeşler ýaly. Aýdym saz aýdaýmak galýada näme bolsun başga. Aý seň seň ýagdaýyňa düşünýän men sen aýdym aýtmasaň seň günüň geçmeýär-a. Ýöne halkymyzyň aýdym saz aýdyp ýörmäne ýagdaýam ýok. Hawa. Ýaşaýşyň durmuşyň görki aýdym sazdadyr diýer aheret. Ýakymy aýdym sazdadyr. Halal duzdadyr. Ýaşaýşyň ýakymy aýdym sazdadyr. Tutumly toýlaryň bezeg nagşy sen. Kämil gol beren Jemal bagşy sen. Hawa, Jemal bagşy siz, hawa. Aý garaz, Jemal bagşam monça bolandyr. Jemal bagşy seň-ä şu sapar iň soňky ostanowkaňmykaň diýýän. Öňki ostanowkalarda düşmediň, onda indi düşünýäs. Türkmenbaşy poýuz geçip gitdi. Indi Gurbangulyň poýuzynda gezip ýörsüň. Gurbanguly geçensoň indi saňa bu halk düşüräýmese şu ostanowkada. Bileje. Hawa. Geýinýänjik köýnegem keşdelimi aňarybaş. Heý Allajan. Gelen derejämiz watandaşlar. Hmm. Indi meniň aýtjagym şu. Ýakyn wagtda indi şu nämeler çekdik-dä watandaşlar. Köp zat çekdik-dä. Ýöne şonda-da biziň illeşenimizden aktiwnist pesligine üns çekesim gelýär. Bu diňe aktiwistleriň ýoly bolmaly däl, diňe sanaýmaly gruppaň ýoly galany seredip oturmaly diýlen düşünje düýbünden ýalňyş düşünje. Salam hoş geldiňiz Durmuş. Onsoň oturyp häli pikir edýän-dä, bäh diýýän, şu türmede bir giden syýasy tussaglar bar, şolaryň dogan-garyndaşlary bar. Onsoň daşary ýurtda öz ojagyna barybilmän işlemäne gelen migrantlaryň, jaýlanan migrantlaryň maşgalalary bar. Şolaram Arkadaga şöhrat diýýärmikäneý diýýän, oturyp seredýän-dä indi. Şu kime kime zyýan bermedi, hemme kişä zyýan berip çykypdyr-da. Daýhanlar köçede nägilelik bildirip ýör, goh edip ýörler. Ýa mollumlar şon ýaly, doktorlaram şeýle. Polisiýaň işgärlerem şeýle. Aý haýsy gatlak diýseň-de, baý gatlagam nägile bildirip ýör, baýlaňam elinden baýlaryny, baýlygyny alyp ýörler. Garyplara tagam düşnükli sesini çykarylman ýörler. Indi degmedik gatlagy ýok diýýän-ä welin, şularyň hersiniň dogan-garyndaşlary bir 300-400 adamdan ybarat-da. Ýöne şolar bolup üýşsegem bar-a, ullakan bir suw, suw ýaly emele getirýäs-de bir, bir göli emele getirýäs-de, ýygnanyşsak-da bilýäň. Ýöne bu zatlara taýak degmedikler, ýagny hakykatdanam taýak degmedik diýeýin-dä, indi şu göreşip ýören ildeşlerimiziň, aktiwistleriň köpüsi bolýar, özüne taýak degenem bolsa, ýaňky sananam ýalak taýak degmedik adamlar. Bular-a göreşip ýör. Bular-a göreşip ýör. Hawa, indi pasport meselesi bolandyr. Mysal üçin, bir giden ildeşlerimiziň pasport meselesi boldy we şoňa nägilelik bildirip ýöreniniň sany-sajagy ýok-da. Biziň aktiwistleriň içinde köpüsi, köpüsi watandaşlar näme edýär? Özleriniň problemasyndanam zyýada halkyňkyny gozgaýarlar. Halkyňkyny gozgap, halkyňkyny öňe sürýärler. Özüme pylan zat beriň diýenoklar-da, halkyňkyny talap edýärler. Siziň üçin edýärler şony. Ýöne aktualnyý şo problemalary çekenler gyrada durlar-da. Indi şo imенно dogan garyndaşy şolam häzir efir diňläp oturanlaryňam içinde bardyr dogan garyndaşlary daşary ýurtda jaýlanan ýa dogan garyndaşy nähak türmede oturanam bardyr. Şu aktualny şolar has bir hile göreşäýjek ýaly welin distwitelno hiç hile olardan neme ýok. Näme üçin beýle bolýar? Ýagny ýa-da baram bolsa biz göremzok, bilemok, görkeziň watandaşlar, a men belki görýän däldirin, ana pylan ýerde şeýdip ýörler. Ol seniň ol öýüň içinde gaharlanan bolup, hawa, dört stenaň içinde gaharlanan bolup dodagyňy dişläp ýöreniň hiç kime täsiri ýok oň. O garaňky jaýyň içinde aglanyň, goýanyň, o hiç kim bilenogam ony. Tagam hökümet şony isleýär. Agla diýýär ejem. O işigi ýapda diýýär. Internete çykma ýöne diýýär-de. Agla diýýär, gitde diýýär. Ol stenaň, dört stenaň arasynda agla diýýär. Möňňürip agla diýýär. Ýöne sesiň çykmasyn diýýär. Sesiňi eşitmäýin diýýär. Onuň seredip otyrys welin, beh, hawa indi meniň häzir aktualnyý problemam bar, meniň özüme ýeteri sebäbim bar. Dört ýarym ýyl boldy eýýäm ynha maşgalamyzdan aýra, ýekelik Hudaýa ýagşy diýipdir. Hawa. Çagalarymyzyň psihologiýasy, ýenesi, men indi şu ýola düşemsoň hasam kynlaşdyrdym-da özüm. Onam bir maksat üçin etdim. Hany bir käbir ildeşlerimiz Aý ine men geplejek aýtjak welin ýurduň içinde doganym ba, ejem ba, garyndaşym ba, pylanym ba diýenler bizde-de bar-how şo zat diýmek üçin edildi aslynda seretseň. Ýagny gorkynyň ajala-da peýdasy ýok. Birazjyk ýüregiňde iman bar bolsa Allatagalla islemese sen öljek diýseňem ölübileňok. Hawa, olar ýaly wakalaram eşidensiňiz. Pylan etaždan gaçyp ölmändir. Ýa-da uçar ýere gaçýar, şoň içinden ölmän galýar. Ýagny, to ýest, ol Hudaýyň elindäki zat. Aslyna seretseň, adaty şertde ölmeli. Ybraýym aleýhissalamy ýatlaň hany, Hazreti Ybraýym aleýhissalamy oda zyňdylar-a. Biz, koneçno, pygamber ýerine goýamzok welin, ýöne subutnama hökmünde aýdýan-da, şony Allatagalla öldürmese, öldürenok. Şony düýnjük bir wideo gördüm. Ýazyň ýutuba Muhiddini Araby diýip, şonuň taryhyny birazajyk oturyp seretdim. Muhiddini Araby Hazreti Ybraýym aleýhissalamyň oda zyňylanda ölmeýändigini gürrüň berende bir sanak ateist oglan gelýär ýanyna. Taryhda-da bolan-da şol. On ikinji asyrlarda ýaşap geçip giden alym şol. Dini alym Muhiddin, Muhiddin Araby. Şony diňledim welin, şonda bir filozof gelýär dänim, oduň diýýär, ýakma häsiýeti bardyr diýýär. Oduň diýýär, ýakma häsiýeti bardyr diýýär. Ol diýýär, kim bolaňda-da ýakaýmaly ol diýýär. Indi biziň hem edýän işimiz ot bilen oýun edýän ýaly zat-da. Muhiddin Arabam şo wagt gyş güni öňünde-de şo oduň daşynda oturan, o wagt näme gaz, gaz, peç, tok, on ýaly zatlar ýok, odun bilen ýylanýarlar. Şu öňündäki otdan eli bilen köz alyp, közi öz etegine sepýär. Eteginde. Eteginem ýakanok, elinem ýakanok. Onsoň şo mysaly berenden soň şeý diýeni üçin ýaňky Muhiddin Araby şony alyp görkezýär-de, Eger Allatagala islemese ýakanok diýýär şol. Allatagala islemese sizi öldürenogam diýýär. Indi şonda näme bolýar? Bu filozof, ýagny filozofam däl-de, felsefe bilen, filosofiki düşünje bilen hereket edýän ýaş ýigit elini oda sokýar welin elini ýakýar. Gördüňmi diýýär, meňkini ýakmady, seňkini ýakdy ýöne diýýär. Diýmek, şondan soň ol ýaş oglan şoň hyzmatyna geçýär. Şoň hyzmatyna geçýär, şoňa näçe ýyl şoň hyzmatynda bolup gezýär-de, şondan sapak alyp gezýär, doly dine, imana girýär. Diňläň Muhiddin Arabyň taryhynda ýazylan bolup geçen zat şol. Muny näme üçin aýdýan? Ýagny gorkup ýa-da onda biz onda Hudaýa ynanamzok watandaşlar. Onda biz Hudaýa ynanamzok, gorkup bir häsiýet bilen bir iş edýän bolsak, onda biz bil baglamzok hakykatdan hem Hudaýa. Ýagny edýän işimizem haksyzlyga garşy göreşmek, zalyma garşy göreşmek we bulam mukaddes iş diýip hasaplaýan. Ýagny Türkmenistanyň içinde hakykatdan hem zulum gidip durmy? Gidip dur. Bir giden namaz okaýanlara çenli azar berlişip durmy? Berlişip dur watandaşlar. Berip durlar. Ýagny olaryň ahy arşa ýeten däldir öýdýäňizmi? Ýetendir. Ýetmezmi? Näme üçin ýetmesin watandaşlar? Olary nähili azap etdiler, azap çekdirdiler o türmede bilýäňizmi? Siz bileňizok köp zady. Wagty sagady gelende hökman. Wagty sagady gelende eşideris hemmämiz, hatda telewideniýede-de görkezeris şu zatlary, şu türmelerde bolan zatlary, öňki hökümetleriň eden işlerini. Nähili azap çekdiripdirler, özleri öz agyzlary bilen aýdarlar. Enşalla. O urup, ýenjip, 80 kilelik, 90 kilelik adamlary 40 kilä çenli horladyp, soňam dünýeden ötüp gitdiler şolar. Onuň olaň ahy arşa ýeten däldir öýdýäňizmi? Ýa henizem kösäp otyrlar häzir haýsyňyz bilýäňiz? Indi bize diýýärler-de, pylan habary goýupsyň ýalan, pylan habary goýupsyň ýalan. E bolmanam haýsy habary aýdýaňyz ki siz? Diňe Arkadaga şöhratdan başga hiç zat aýdylanok şo ýurtda. Näme üçin onsoň biziň aýdýan habarlarymyz ýalan bolup çykmalaý? Sen tersini subut et-de görkezäý. Onam-a edeniňok, edenoklar. Tersini görkezsinler ynha türmelerimiz, ynha türme bir sanak telewideniýaň işgäri halkara ýöne garaşsyz bolsun. O seň ol ýalançy türkmen telewideniýaň gerekgä. Türkmen telewideniýaň montaždan başga zat başaranogam. Şu güne çenli ýekeje ýol hadysasymy, ogurlyk-jümrülikmi, halkyň içindäki gezip ýören adamlary görkezen ýeri barmy watandaşlar how? Görkezse diňe ine şunýalak kellesinde tahýa, hawa, galstuklyja, näme biz şu köçede şeýdip ýaşaýasmy? Köçede şu tahýaly, postoýanno galstuklyja, kostumjalarja, gyzyl köýneklije şeýdip ýaşaýasmy biz? Näme üçin biziň biziň halkymyzyň hakyky problemasyny aýdanoklar? Aýdylan ýerini hiç telewideniýede gören ýerimiz barmy? Göremzog-a. Şonuň üçin dogry maglumaty olar bermeýär. Garaşsyz daşary ýurtdaky žurnalistler gelsinlänim Türkmenistanyň türmelerinde näme bolup duranyny görkeziň. Eger aýdýanyň aýdyşyňyz ýaly, hawa, siz özüňizi demokrat diýýän bolsaňyz, konstitusiýaňyzda-da ýazan bolsaňyz, hawa, demokratik partiýaňam agzasy diýip özlerine demokrat sözüni goýanyň bilen demokrat bolaňok sen. Demokrat boljak bolsaň, kak položno, garaşsyz nemeler gelip seni synlap bilmeli, görüp bilmeli. Iň bärkisi öz watandaşlaryňa sen pasport bermegi oňaraňok antak. Talyp hoş geldiň bu arada. Esselamu aleýkum agam ýagşymy ýagdaýlar. Aleýkum salam we rahmetullah. Hoş gördük. Hoş bulduk. Nähili ýagdaýlar? We bu arada alan ulagyň nesip etsin Allajan toýuňda min. Tüweleme täze ulag alypsyň. Amin sag bol agam. Mercedes Allajan bizlerede Hudaý ýetirsin beýleki alybilmän ýetibilmän ýören ildeşlerimize-de sizlere bar hemmämize gowşun ýaly maşynlarda şular ýalak durmuşda ýaşamagyňyzy isleýän watandaşlar. Şonam ýürekden isleýän bilýäňizmi näme üçin? Göriplik edýärler ana biri gowy maşyn alýar ýa jaý alýar welin göriplik edýärler-dä ine goňşyň mysal üçin. Eý şoň durumy ýagdaýy gowulaşdy saňa kömegi degýän habar. Şoň saňa zyýany ýetenok. Şol seň gapyňdan gelip, maňa pylan ýerik äkidip beräý-dä diýenok ýa-da pylança pul karz beräý-dä diýenok. Şonuň gowy durmuşda ýaşamagy aslynda saňa-da peýda. Şonuň üçin biz biriniň gowy durmuşa, biriniň durmuşy gowulaşsa şoňa begenmeli. Hadysam bar agam. Iman etmersiňiz diýýär, haçanda öz doganyňyza, şo din doganyňyza özüňe näme dileýäni doganyňa dilemeseň, iman etmersiňiz şo wagta çenli diýip pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy. Şo özüňe näme dileýän bolsaň, öz doganyňa, din doganyňa-da şony dilemeli hemişe. Dinimizem şony aýtýar. Dinimiz boýunça-da her musulman biziň doganymyz hasaplanýar. Dogry däl? Dogry, dogry, gaty dogry. Ine şu maşyn barada aýtjak. Men şu maşyny finans aldym. Maşynyň öz bahasy meselem 150 müň dollar. Men şu wagt oňa baha 25 müň dollar geçirdim. I her aýyna men töleýän şu maşyny. Özem uslowiýasy bar. Meselem biziň dinimizde kredit prosent zat haram bolýar bilýäňmi? Tapdym bir musulman adam tapdym, gürleşdim. Şoň bilen dogowarits etdim. Prosent tölejek ýaly diýdim, boldy diýdi. Her aýyna maşynyň öz tölegini töleýän. I bolýa münýän hiç hili problema ýok. Isleýän samolýot alýan, isleýän wertolýot alýan. Näme islesem şony edip bilýän. Işlemek, işleseň, halal zähmet çekseň, lýuboý zada ýetip bolýar şu Amerikada. Näme üçin biziň ýurtda hökman ogurlyk etmeli bir zada ýetmek üçin ýa bir zat etmeli? Aýlygy 200 dollar o aýlyk. Ol da pul däl o. Nädip ýaşajak adamlar 200 dollara? 10 12 müň dollar alýar adamlar Amerikada. Men men tür sürýän däl, elhamdülillah 12 müň dollar aýda pul alýan. 12 müň dollar nirde, 200 dollar nirde o? Adalatmy şu? Menem şular ýaly Türkmenistanda diňe Türkmenistana belli baýlar dälde dünýä belli baýlaryň döremegini isleýän. Google ýaly, Microsoft ýaly özlerem hususy kärhana bolsunlar, ýöne dünýä belli baý bolsunlar wara. Dünýäň ilkinji baý 500 adamsynyň arasyna girsinler. 100 adamsynyň arasyna girsinler. Bara dünýä belli baýlar Hindistandan sanaýarlar, o ýurtdan, bu ýurtdan sanaýarlar-a ilkinji 200-mi, 500-mi, ilkinji 100 adammy. Şon ýalyk derejä girmegini isleýän, hatda şol hususy emläginiň goralmagyny isleýän bar-a. Baý bolsun şol. Näme üçin bolmaly däl? A bizde welin sähel galyp ugradyň, tarp-turp eliňdäkinem alyp gidýärler, boldy. Gara maşyn, gara maşyn bolanok, ol bolanok. Gözüň gelýärmi? Şu taýda şul hökümdaryň adalatsyz bolanyny göni bilip bolýar-da, maşyn mesele. Näme sebäp boldy şu maşynyň reňklerini çalyşmaga, gara? Sebäp barmy şoňa bir? Sebäbini aýtsa, bir normal adam bir sebäbini aýdar. Şo taýda kompensasiýa berilmedi. Öz islegine oturdy, kanun düzdi. I Alyp maşynlaryň reňkini üýtgetdi. Ol bidalagalar Kanun bar, düzmedi. işläp. Kanun düzmedi, Kanun ýok. Kanunam ýok. Kanunam görkezseler-de, tüf ýüzüme şo şo barada kanun görkezip bilseler, eger Oňam aýtdym men şony. Şu şo barada kanun dü görkezsinler ýa-da welaýat ulaglary salmaly däldigi barada kanun görkezip bilmeýärler. O kanunda ýok kanunlar olar. Dilden berlen. Bikanun. Prosta Olar bar ýaly biziň kanun Türkmenistandaky ýaşaýan adamlar agam bilenoklar demokratikanyň nämedigini, erkin, azat söz, şol öz pikiriňi beýan etmek. Şuny köpüsi bilenok, sebäbi çykyp görenoklar. Nä, men-ä dogrymy aýtsam bilemokdym. Men öňki çykyp gören ýurtlarym Türkmenistandan bir Ukraina oba swobodnyý ýurt. Belarussiýa diýseň aňyrda-da bar. Ýöne Belarussiýa näme diýseňem Türkmenistana görä erkin-ow. Belarussiýa sto prosentow. A men şol Amerika ýaly ýurda çykyp göremok-da, meselem Ýewropa gidip görmedim. Ýöne Amerika geldim, hakykatdanam adamlar nähili ýaşaýar, şony gördüm. I şo şu gören zatlarymy öz halkym üçinem şony dileýän, isleýän biziňkilerem şeýdip arkaýyn ýaşasyn, özüne erkin ýaşasyn bilýäňmi, isleýän pikirini, düşünjesini aýtmaga gorkmasyn, dinini erkin ýaşasyn. Gaty Şu dogry. zatlary dileýän öz halkym üçin. Şonuň üçin hem çabalaýan. Ulaglaň reňki ak bolanda näme, Ýöne eger ýüregiň gara bolsa diýýäňmi? Ýüregiň gara seň, ýüregi gara adamy. Men şu naborot adamlaň ýüregi ak bolsun, ol maşynyň reňki näme bolsa şo bolsun how. Bar zady ak edip çykdylar jaýyň reňkine çenli, ýöne ýürekleri gara. Ýüregi adamyň ak adamyň etjek işimi şu? Öz welaýatyňy kemsidip, welaýatlaryňy henizem salanok-ow. Watandaşlar şu üstümizden gülýärler-dä paçti, üstümizden gülýärler. Ejeň, eý bu halkyň bar-a, bu halka näme etseň edibermeli-ow, näme etseň boýun bolup ýör-ow diýip gülýändirler-ow şolar bar-a watandaşlar, men size aýdaýyn. Bu halkyň üstünden näme ediňde-de. Bizem hawa janymyzy söýýäs. O pygamberimiziň bir hadysy bar-a, siziň ähli dünýä üçin aýdýar-da, dünýä ähli üçin aýdýar-da. Siziň imanyňyz-a pul, käbäňizem aýalyňyz diýýär-de. Dogrumy? Şondan çykybilenoklar-da şu wagt. Şo şoň içindäki gezip ýören adamlar. Ýagny pul bilen, pul bilen aýal, gelin-gyz bar bilýän zatlary Türkmenistanyň içindäki ýurt dolandyryjylaryň bar bilýän zady şol. Hawa. Bolýan zatlar ýurduň içinden gelen habarlar şol. Meselem Nury aga. Ýa ikinji aýal alýarlar, üçünji aýal saklaýarlar, oňa elitki almaly, oňa maşyn almaly, oňa woditelskiý prawo alyp bermeli. Parahorluklaram şoň üçin köpelip gidip otyr. Olaryň, olaryň çünki mätäçlikleri gutaranokda. Men bar-a, iki günden bäri, iki günden bäri wideo görüp ýörün. Näme wideo diýsene? Şol Kurany Kerimde Allah Tagala aýdýar-a, Allaha boýun boluň, pygambere boýun boluň we-de alymlara ýa-da emire diýýär şu taýda düşünýäňmi? Şo şo şol aýat barada alymlaryň zatlaryny wideolaryny gördüm. Şol biziňkiler köpüsi diýýär, aý prezident Allah Tagala boýunça goýulan prezident zat diýýär. Näme diýýärler bilýäňmi? Imенно biziň ýurtlarymyz üçin biziň ýurdumyz okupirowanyý. Kim tarapyndan okupirowanyý? Orslar tarapyndan. Biziň baýlygymyz nirä gidýär? Rossiýa gidýär. Prezident näme edýär? Prezident Rossiýa tarapyndan ýa-da başga ýurduň ýolbaşçysy tarapyndan goýlan adam, bu diňe halkyň hemme ýurduň baýlygyny alyp, naloglary çöpläp, hemme pullary alýar. I şo pullary öz eýesine ugratýar-da, düşünýäňmi? Bu kak бы direktor ýalylar o. Generalnyý direktor bar, direktor bar. Bular direktor, biziň ýurdumyzyň direktory. Hmm. I şoňa boýun egmeli däl diýýär. Çünki zalym bolsa, Salam da. bu ýerde özem diýýär. Waleýkim esselam. Garaşaýda inimjan biraz. Özem boýun bolmaly däl diýýär. Näme üçin boýun? Özem näme üçin boýun bolmaly däl? Sebäbi zulum bolýan ýer diýýär. Özem diýýär, halyf däl siziň ýurt ýolbaşçyňyz. Agam, bir zat sorajak. Biziň prezidentimiz şu Gurbanguly-da Bir sapar juma namazyna gidenini gördüňmi şoň? Halkyň içinde Göremok. juma namazyna gidenini gördüňizmi? Göremzok. Gören barmy? Menem Watandaşlar göremok ýazyň şony. hany. Näme üçin şol näme näme üçin şol näme üçin şol juma namazyna halkyň içine gitmedi? Eger-de şol emir bolsa, musulman ýurduň emiri, şol halkyň halkyň içinde juma gitmeli hökman şul. Ol şerti biri şol, boýun egmegiň şertiniň biri şol. Alymlaryň diýen zady şol. Juma namazyna gidenok-a o. Halkyň içinde haçan juma namazyna gitdi? Okadymy şol? Görüň ana Türkiýäň prezidenti gidýär juma namazyna gitýär oturýar men men Türkiýäň prezidentini gowy diýemok ýöne diýýän prosta primer-da gidýär juma namazyna gidýär halkyň içinde okaýar aýdýar men bilemok ol niýetini bilemok pokazuha üçin edýärmi ýöne hakykatdan hem edýärmi ýöne şol adam edýär şony biziňki pokazuha üçin hem edenok şony. Arada gitdä näme üçin Aýdym mesjide aýdýar üç DJ üç bolýar kulhuwalla ýöne. bilen bir elham okady Daş töwereginde-de hiç kim ýok. Ymamam daže şoň arkasynda otyr. O ministrler-ä o arka tarapda otyr. Özüni şo taýda-da, bolmasa metjitdäki namaz okamyzda egin-egne berip durýas. Sen prezident bol, sen ýönekeý adam bol, ministr bol, sen alym bol, sen pygamber bol, dogrumy? Egin-egne berip durulýar şo taýda. Deň diýýär Allaň öňünde, deň, deň derejede durýaň şo taýda, ýöne näme üçindir Şo taýda-da daže özüni beýik saýyp, iň öňde otyr. Ýekeje özi otyr, ýanynda, daş-töwereginde on metr eýlesinde-beýlesinde adam ýok. Şo taýdanam bellä faraon ýaly özüni alyp barşy, özüni hondan bäri bolup oturyşy. Her bir faraona Musa tapylar inşallah. Edil özi. Bul faraona-da Musa tapylar inşallah. Edil özi. Her bir faraona bir Musa tapylýar hakyky. Ýöne halkam häzir Musa aýdanyň dogry bolýn, bize nahary, çöregi faraon berýär diýýär-de. Halkam häzir şony edip otyr-da, onsoň Hudaýdan gelýändigine, yrsgalyň Hudaýdan gelýändigine düşünmeýän bolsa, onda biz imanymyzda entäk birgiden problema bar. Men-ä her wagtam şeýdip ýaşadym. Her wagtam diýip ýaşadym. Yrsgal diýdim, Hudaý berýär-aý diýdim. Şoň üçin aç galýan bolsam aç galaýjak diýip gezdim bara. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk-da agam. Aýdyň aýdyň. Kelläňi sikeýin näme edip otyrsyň efirde? Eý tagy ýaňy gömeýin Bular Ne? ýaşulular. Näme diýýäň? Alla da güldüm menem. Ey dalbaýop. Ey näme etýäň özüne? Aýyrsana Nury bir balbesden. Kellesine Ey zibil. Türkmenistanyň tahýasy. Ne akylly bolmaly işte bu çagalar. Türkmenistanyň Türkmenistanyň börügi aktiwistleriň geýýän zady şu häzir bol. Ey Düşündiň? E dalbaýop bile kelläňdäkini bärde geýme seni ýok ederler bilýäň milli zadymyzy. Näme Sen üçin? şikes ýetirjek bolýaň samsyk. Näme E, üçin? gap gara özem muňa de. Näme Näme etdiň üçin? nirde zagarap etdiň näme? Hmm. Ýüzüne E iýip Gara TikTok-yň bolmak puluny nememi? Amerikan Gara, pul gara e, bolmak, diňle gara bolmak, A- ak, Amerikan ak puluny bolaňda, iýip bara. ak bolaňda Seret neme bolýaň? şuna. Bir bir ädim ýokarda bolýaň, Diňlesene bir, meni. bir dereje. Diňle meni. Hmm. Eşitýäňmi? Hmm. Aýdyň, aýdyň siziň masgarabazlygyňyzy diňläp otyrys. Aýdyň, aýdyň. Siz klounlaram diňläliň agam ara. Öňe kellesinde. Aýramok-da şu. Şu ýörite edýäniňi hökümet ýörite edýäni bilýän-dä, şoň üçinem geýýän men. Garry ýaşulular ýaly. Aý, kelläňe sikeýin. Gaty Ýok gülkünçmi etsene. şolar ýaly? Şolar ýaly gülkünçmi? Aklamon bar-a. Hakyky biraz aklamona meňzäpsiň sen. E, häzir, häzir oluň. Boluň diýýär. Gaçyp gitdi ana. Ýa şu çagyr-a amyna koýduň şerefsizini. Çyk gitdi, gaçyp gitdi. Şerefsiz ene. Ýa bir ad, adam bolmaýar ýa bu türkmenler bile. Ýok, Çöpe adam gelen bolman. Iki sany, iki sany debillik bar, olara üns bermäň sana. Ýöne prosto goý görsünler diýdim-de, ha, ene şo ýaňkydan sorasaň Arkadagymyz diýip gürlär, hormatly prezidentimiz diýip Taş, gürlär. taşşakçy ýa taşşakçy eneňi sikinler. Hmm. Haram. Hmm. Meň maňa oňa hiç diýen zady bildirýän zady ýok. E, kimiň ne giýdiginden saňa ne ýa öreýe çykyp ene gülen bolup taşşakçylar. Türkmeniň börügini bular ýalak edip geýemde gülýän bolsa O Gurbangulyň nemesine näme üçin gülmedikä? Götüne forma geýip, kellesine-de kepka geýip, eline-de gitara alyp, höýdüp aýdym aýdyp. Hawa. Oňam üstünden tutuş dünýä blogerleri pir prikol tutdular. Hawa. Oňa oňa gülü oňa Eline gülüp açar alyp, bilmediler ki, maşynyň oňa aşagyna ýalakalyk giren bolup, ýaparlar, oňaran bolup. ýalakalyk çykaryp goýsalar ýalydylar. Şerefsizler. O çölüň içinde, çölüň içinde iki sany žurnalist bir-ä nemede, iPad-da ýazyp dur. Birem sorag beren bolýar. Men şu taýlardan öňdenem geçdim, at diýip. Biziň-ä gülkimiz geldi şoňa. Hawa. Ýa atdan ýykylanda ýüzünlikden ýazylyp gidende beýdip. Şolar dagy maskara boldy ýa, maskara boldy. Ýa ol blogyň arkasynda aýdym aýdan bolup, sen aýdymçymy sen, prezidentmi sen? Şuňa gülüň güljek bolsaňyz, ýaňkylar ýaňka gülüň. Olar ýaly gülýän bolsaňyz. O. Bizä gülýäs hakykatdan hem gülkünç. Prezident prezidentligini etmeli, şahyr şahyrlygyny etmeli, ýazyjy ýazyjylygyny etmeli. Hawa, aýdymçam aýdymçylygyny etmeli. Her kim öz etmeli işini etmeli. Nuryşka aýdýar-a, her kim Hoşalam üçin oýnap beräý diýýär diýýär diýýär-ä neme, her kim özüniňkisini oýnasyn diýýär-ä Nuryşka pahyr, şon ýaly. Her kim öz roluny oýnamaly. Aýna. Biziňki hemme zadyň arasynda, o gülkünç däl-ä. O gülkünç däl-ä, hemme zadyň arasynda ýaňky. Supermen, super geroýymyz. Kitabam ýazýar tüweleme, weligiň üstünde okam atýar tüweleme, welikde gidip barýarka basketbolam sokýar, futbolda-da tüweleme ökde. Pökgini depýär welin, saga gelýän bolsa çepe zyňylyp gidýär waratar. Gülüň şoňa gülüň gülýän bolsaňyz. Gülesiňiz gelýän bolsa. Ýa. Güleýini, güleýini üstünden nänim zyýan bereýin diýip gitdiň oglun hasam beter zyýan beräýdiňizmi Memejan? Ýapylan gutyň agzyny açdyrdyňyzda. Ýekeje özi gelip samsyk gülküsini etdi-de özüniň samsyklygyny görkezip gitdi, başga zat bolmady. Beh, mundan öň ýokduň-aý çagam senem şu taýda bar-a. Jik-jik edip. Hawa onsoň aýdyp otur talyp. Ertir watandaşlar men size aýtjagym hälem aýtdym. Şunça kösençleri Çekip görenler sizlerem birazjyk aýagyňyza galyň-ow watandaşlar. Şu aktiwistler aslynda göreşmeli bolsa eger kim kösenende şolar göreşmeli diýilýän düşünje bar bolsa iň soňky göreşmeli adamlar men size aýdaýyn. Liçni özüm üçin aýdýan iň soňky göreşmeli adam eger şu köseneniň üçin etmeli bolsa-da bravo ýol ýapykdy hemmämize-de ýapykdy şo wagt. Ýöne men ondan öňem ýurduň içinde haksyzlyklara ugradym zat etdim ýöne Hany, hakymy ýene-de gohlaşyp, konsullyga baryp dawalaşyp giderdim belki. Pula bermezdim men. Şo ýapyk wagtam giderdim beýdip-beýdip. Ýöne şu göreşmeli bolsa iň soňky göreşmeli adamlar şolar. Siz ýöne hakyky birinji göreşmeli adamlaryň biriňizem ýok. Biriňizem ýok. Distwitelno da ine şunça adamlaryň dogan-garyndaşlary jaýlandy. Sizler şükür elhamdülillah diýip oturmaň şoňa. Hudaýdan geldi diýmäň şoňa şol Gurbangulydan geldi şol. Hudaýdan gelenok şo Gurbangulydan geldi şo daşary ýurtda dogan garyndaşlarymyzyň jaýlanmagy galmagy. Gurbanguly sebäpli boldy şol. Baştutan normalny bolanlygynda halkyna söýýän bolanlygynda galanok şolar. Näçe hojalyk dagady, ýollar ýapyk bolanda. Olam Hudaýdan görüp oturansyňyz. Oňa-da Hudaý günäkär däl, ýene Gurbanguly günäkär. Serdar ikisi. Häzirem şolar günäkär bolup ýören problemalara. Korrupsiýa, ogurlyga, eden-etdilige ýene şolar günäkär. Şoň arkasyna girip, şoň arkasyna girip eden etdilik edip otyrlar. Paýlaşdym-a düýn oň unutda men. Şoň arkasyna girip edýärler watandaşlar. Aýdyp otyryn-a Nury aga, şol düýn wideo paýlaşdym-a TikTokda. Şol Türkiýede bir adam aýdyp otyr-a, kim pygamberimiz aýdypdyr o hadys bar, kim zalymyň diýýär ses çykarmasa, edýän herekedine garşy ses çykarmasa diýýär, o meň ümmetimden däldir diýýär. Düşünýäňmi bu nähili agyr söz o? Hmm. Näme gerek size bundan başga? Näme etmeli bul adamlar, ştob siz herekete geçer ýaly? Zalyma Nämeden garşy gorkýaňyz? göreşmez. O zalyma garşy Oba. göreşmeli, däl, göreşmek haramdyr diýip ýörenler bar gaýtam. Özüni mollasumak molla diýip ýörenler. O wideosynam aýyrypdyr ondan soň. Bilemok biziň wideomyzy görendir-de aýyrandyr-da. Ýok-la olar bar-a. Girip görüň ýutubda bar. Eger-de Türkmenistanda normalny molla tapyp bilmeýän bolsaňyz, näçe sany ymamlar bar, zatlar bar ýurt daşyndakylar. Normalny hakykaty aýdýanlar. Diňläň şolary. Bir adamy diňlemäň, dört-bäş adam diňläň. Sebäbi bir adam ýalňyşyp bilýär, ýöne uje bäş-alty adam köplük bolýar, düşünýäňizmi? Görüň haýsy hakykaty aýdýar, şolary diňläň. Sizdäki ol aferist dogan metjitdäki ymamlara ynanmaň, olar dünýewi bähbitler üçin Allanyň aýatlaryny satyp ýören adamlar. O müftini göreňokmy, prezidentiň dagy ýüzüne seredibilenok-a, gözüni aşak edip gorkup. O Hudaýdan beri gorkýan däldir ol Gurbangulydan gorkuşy ýaly. Şu taýda biri ýazypdyr-da, siz diýýär, geliň Türkmenistana, siziňem ýanyňyzda durjak tapylar diýýär. Haýsysynyň ýanynda durup görkezdiňiz, Bahar? Bahar, haýsysynyň ýanynda durup görkezdiňiz? Myrat Düşemow türmä basylanda durup görkezdiňizmi? Ýa beýleki aktiwistlerimiz tutulyp äkidilende ýanynda durup görkezdiňizmi? Haýsysynda ýanynda durup görkezdiňiz? Haýsysynda durup görkezdiňiz? Şony aýdyň-a bize. Geliň duruň, durjak tapylar diýýäňiz-de. Siziň ýanyňyzda, siziň öňüňize düşmekden çekinemzok. Siziňem birazajyk oýanmagyňyza garaşýas. Men siziň intäk oýanansyňyzam öýdemok. Geliň efire aý gepleşeliň. Başga gürlejeklerem bar bolsa. Ýagny biz biz pida berip otyrys anha. Aktiwistler pida berip otyr-a näçe oglanlarymyz tutulyp alyp gidildi. Biz pida berip otyrys. Şol oglanlar şu wagt nämeler edilýär şony bilemzok biz. Türmede nähilek şolara seredilýär? Aç saklaýarlarmy, urulýarmy, ýenjilýärmi? Nähilek bolup dur? Şo barada hiç hili maglumat ýok. Mundan 20 ýyl öň tutulanlardanam habar ýok. Şular ýalam ýurtda ýaşaýaňyz. Käşgä bolsa adwokat tutup, adwokat iberip hakynda şo barada maglumat alyp bolýan. Görkez ýekeje adwokat görkeziň maňa. Ýekeje adwokat görkeziň, şoňa puluny töleseň, şol kim gerek diýseň şo barada bilip berýär diýip görkeziň. Biz nähili ýurtda ýaşaýanymyzdan habaryňyz barmy ýok birinji bilen how. Hüm? Tutulýar boldy wsýo. Ol guýa daş atylan ýaly. Habaram ýok, howa-da ysam ýok, gürrüňem ýok. Şolar ýaly ýurtdan şu wagt göreşýäs biz. Türkiýede-de diktatura bardyr. Ýöne Türkiýede belli bir derejede, belli bir derejede adwokatlar yzyndan türmä, oňa, muňa baryp habar berip durýarlar. Bizde şolam ýok. Sizem geliň bärde ediň-dä diýýäňiz we şu güne çenlem tutulanlaryň biriniňem ýanynda durup görkezmediňiz. Sizem birazjyk janlanyň. Men mysal üçin gaty gaty minnetdar boldum şu aeroportda ýollar açylsyn diýip protest edeňizde tüweleme diýdim men şonda. Ynanaýyň gaty erbet ruhlandyrdyňyz şonda. Iki taraplaýyn gitmeli. Diňe aktiwistleriň öňe gideniniň peýdasy ýok hiç kime. Diňe biziň öňe gidenimiziň peýdasy ýok yzymyzda halk bolmajak bolsa. Halk ýanymyzda biz bilen deň bilelikde hereket etmejek bolsa, ynha şu wagt çagyryş edip otyrys mysal üçin, şu altynjy günki nämä gatnaşyň, baryň, nägilelik bildiriň diýýäs. Köşge-de baryň diýemzok, hawa, aýaga galyňam diýemzok, nägilelikleriňizi bildiriň diýýäs. Häkimliklere baryp, arza-şikaýat güni nägilelik bildiriň diýýäs. Bar häkimliklere. Muňa diňe Mary bilen bara Lebap gatnaşmaly däl, Ahalam gatnaşmaly, Balkanam gatnaşmaly, Daşoguzam gatnaşmaly. Näme üçin hemmämize deň derman problemaň üstünde işlenýär sebäbi. Şo ýurt düzelse bäş welaýadyň hemme künjegi peýda tapýar şondan. Şu wagt hemmämiz kösenip ýörüs, dogrumy? Kösenemizde barymyz kösenip ýörüs. Näme üçin ýöne bir sanak welaýat göreşmelide galanlar gyradan seredip durmaly. Häkimlige baryp näme etmeli diýýär. Häkimlige baryp arz şikaýatlaryňyzy görkeziň. Köplük bolup görkeziň şu gün, ertir. Köplük bilen görkeziň. Öz näme derdiň bolsa şony aýt. Meniň meniň derdimi däl. Öz derdiňi aýt. Bardyr-a bir derdiň. Salam aleyküm. Hoş Düýn geldiň. öňňin düýn öňňin bir aýal maşgala çykdy Türkmenistandan. O men özüm açjak. Patentim bar işledenok diýip. Hmm. Türkmenistanda gürle diýýänler. Görmediňizmi şony? Türkmenistandan göni girip aýtdy şu efire. O ýalakalyk etmäňem bir çaky çeni bar ha. Gelin aýtdy şu taýda. Polisiýa işledenok patentim bolsady diýdi. Soňam polisiýa çagyrdy. Soňam polisiýa çagyrdy. Haýsyňyz durduňyz ýanynda? Haýsyňyz durýaňyz ýa-da? Hä? Çepekçiler. Laýk basalyň doganlar laýk basalyň. Agam gel durarys diýýäňiz. Nura şular Biziň ýanak açyk neme aýtsaňa ýüzüne basýaň welin äý men bilemok men göremokdym diýýär o neme bardy Hawa. bir kim şo konsullyk bilen işleşip pasport oňarýan bir gyz barda Hmm. çepekçi çepekçi näme familiýasy üýtgeşik bir familiýasy bara O Abalakowa diýýäňmi? Abalakowa bardy. Ýa ne znaýu, men görmedim, maňa duş gelmedi diýýär. Bileňmi jogap berip bilmesele. Hawa. Eý bilmedim-eý watandaşlar, ýöne hemme zady bir biri-birimizden garaşýasmy nämemi? Bir-birimizden garaşýas. Bir-birimize seredip otyrys. Näme aktiwistler şul wagtky edip oturan işini ýaman aňsatlyk bilen, kösenmänjik, hawa, bir eli balla, bir elle gaýmakda oturyp edýändir öýdýän. Hı? Aktiwistleriň derdini sorasaň, aýdanoklar prosto bular. Aktiwistleriňem derdi, müň sany derdi bar. Şu Näme müň pikir sany, edýäň? müň sany derdiň arasyndan wagt tapyp efirler edýärler watandaşlar. Nury aga. Hı. Näme pikir edýäň şol Naziriň aýaly biz. Şo Gurbangula pygamber zat diýip ýazda, men saňa ugratdym-a şony ýadyňa düşýärmi skrinşoty? Hawa, hawa. Şo hakda wideo edeýinmi şoňa? Aslynda etmelem bilýäňmi, çünki biziň Etmeli dinimizde koneşno. biri orta orta meselem günä iş etse, şo günäni ortaça etip aýtmaly. Sebäbi bul adam gizlinlikde etse, seň ýanyňda günä. Sen oňa ýüzüne aýtmaly. Ýöne eger-de ol adam aç-açan köpçüligiň içinde bir günä iş etse, ýalňyş iş etse, sen ony köpçülik içinde aýtmaly. Etmeli, aýtmaly o. E, pygamber diýip Aýtmaly, ýör o koneşno, prezident o. aýtmaly, koneşno, Prezident ho. pygamber diýip ýör o. Kim o ol o pygamber ol? Pih-pah o pygamber bolma ondan o. Zalym tagut o olar o. Ikisem Serdaram Gurbangulam. Allanyň din dini Alla bilen oýun edýärler bular. Ol Bular bara bolmaýanlaram bar ol haramzadalar. ol bara Allanam garşysyna alyp Allanam Allanam bara bäş köpüge satjak o Hudaý saklasyn toba estagfurallah. Öz bähbidi üçin-de ärini türmeden halas etjek bolsa şony pygamber yglan etmelem bolsa Hudaý yglan etmelem bolsa edýär şony göni. Düşünýäňmi? Essalamualeýkum. Waleýkim salam. Gowmysyňyz? Gowy Nur aga, täjikçi gowmyda? Gowy Allaha Gowy şükür gowy sen Hudaýa şükür. Özüňiz nähili? Haýyrly Arman. günler janyňyz sagmy? Hawa sag Şükür boluň şükür. minnetdar. Şu günler elim degenok Nur aga diňläbilemok näme täzelik? Şu täzelik Indi şu ertir şenbe güni ildeşlerimize köpçülikleýin nägileligimizi bildireliň diýýäs. Ýagny biziň halkymyzyň jany bardygyny bir görkezsinler diýýän-de, janymyz bar-how biz, bizem adam. Hawa, bizi, biziňem derdimizi diňläň diýip bir derdi tagam her kimde bar-da. Şony her kim başga-başga günde baryp ýören bolsa, şony indiki hepdä planlan bolsaň diýýän-de, mysal üçin. Ertire planla. Geçen hepdä planlanam bolsaň, etmedeýin şu şu ertirkä planla diýip aýtdym. Hany, kiminiň jaý problemasy bardyr, kiminiň başga problemasy bardyr. Her kimiň bir problemasy bolýar-da, häkimlige barýar. Arza-şikaýat kabul edýän güni, hepdäň altynjy güni, şenbe güni. Şoňa illeşler bolup görkezeliň diýdim. Bu gün Warşawaň öňünde-de piket geçirdiler öýdýän. Tehniki näsazlyk bilen görkezip bilmediler janly ýaýynda. Ýutuba goýarlar diýip çaklaýan. Soradym çünki Reýimberdiden. Ýagny bilemok. Birazjyk biziňem bar-a käwagt ýeri gelende dogrymy aýdaýyn-a umydymyz gaçýar siz görüp-laý halk, eziz watandaşlar. Çünki biziň Aýdýan sözümiziň täsiri bolmajak bolsa, ol bir hili teatr sahna görýän ýaly sahna görmegiňizden bizem birahat bolýas. Ýeri gelende dogumly durup göreşmejek bolsaňyz, diý, şuny diýmegiňiz mümkin, aý saňa daşary ýurtdan aňsat. Şo aňsat däl-ow şo, daşary ýurtdanam aňsat däl şo. Daşary ýurtdanam şu iş etmek aňsat däl. Onsoňam bir giden müňlerçe daşary ýurtly bar. Näme üçin hany göräýemzok şo bir adamlary da bir käwagt bir adam iki adam täze adamlar ýüz müňlerçe adam bar. Näme üçin hemmesi bir bada efirleri açyp ýurduň tankytlap menem şu ýolda menem bar diýip tarapyny belli edäýenoklar. Näme üçin edäýenoklar? Diýmek, şu biziň edip oturan işimiziňem aňsat däldigini görkezýär. We sizem aňsat däl, siziňkem aňsat däl, ýöne siziňem ýurduň içinde etmeli işleriňiz bar. Men siziň ýeriňizde men oturan bolsam, sizem bäri gapdalda bolan bolsaňyz, hökmany suratda barardym. Sorasa-da aýdardym, näme hepdäň altysy şu şenbe öz arz-şikaýadym üçin geldim, ýa gadaganmy ýa, hä, gadaganmy? Arza-şikaýadam etmeli dälmi? Ýa daşary ýurtda oturyp aňsat diýýä aňsat zady ýok oň halky ynandyrmak diýilýän zat iň kyn zat ol hereket etmekdenem daže kyn halky ynandyrmak. Ýok onda nämä Hereket garaşýas edeniň çözgüt aňsat ogul. çözgüt şu ýokardan Alla tarapyn şeýdip bir el gelip Türkmenistanyň içinde bulap şeýdip bäş welaýatyň içindäki organ işgärleri muny alyp muny beýläk atyp muny o çukura zyňyp Muny beýläk aýyryp, şeýdip senem geç bärik posta geç. Şoňa garaşýaňyzmy? Şuny ýaly ele garaşýaňyzmy? Nämä garaşýaňyz? O dünýäde dymä bolmadyk zat ol onýa zat. Nämä garaşýaňyz şoňa? Men düşünemok. Küşt Onda nädip oýnaýar, küşt. nädip düzelmeli onda bu Küşt zat? oýnan ýaly edip otyr ol. Hawa. Hemme ýurtda dama öz halky göreşipdir, öz halky aýaga galypdyr, öz halky talapkär bolupdyr, kanunyny öwrenipdir. Nämä garaşýas onda? Nädip çykalga gözleýäňiz? Ýagny, şuňa diýseňiz ynanjakmysyňyz watandaşlar? Ertirki gün Serdar Berdimuhamedow ir bilen Turagadan telewideniýede göni ýaýlymda mundan beýläk postumy taşlaýan, eziz watandaşlar, meni halaňzok ekeniňiz, maňa bolan nägileligiňiz bar eken, adalatly saýlaw bolmagyny isleýän, çünki soňky saýlawda-da boýnuma aljak, biz saýlaw sesleriň köpüsini ogurlyk etdik, öz adymyza, bähbidimize geçirdik. Bagyşlaň. Menä goýjak şu posty. Şuny ýalak bir çykyşa garaşýaňyzmy? Nämä garaşýaňyz men düşünemok. Näme, haçan, nädip düzelmeli? Çykalga nirde? Halky sesini Daže çykarmasa, aktiwistler göreşmese. Şu daže bara şu Abu Bakr Al Sytdyk radiallahu anhu, Omar Al Hattab şolary daže tankyt edipdirler-ow. Sahabalar-ow jennet bilen Allah diri diri wagty jennet jennet bilen mükafatlandyrylan adamlar şolar. Şolary tankyt edipdirler-ow. Gurbanguly kim-ow tankyt etmez ýaly ony. Pasport üçin srok berildi, wagt berildi. Essalamualeýkum. Waleýkessalam. Hoş geldiňiz Ýaman. Aýyň on bäşine çenli Türkmenistanyň hökümetine ýüzlenip haýyşt edildi şu pasport meselesini çözüň diýip etmedi. Etjekgärler diýmek. Şu on bäş günüň bir aýyň dowamynda etmedik on bäş ýyldanam edenok. Etjekgär Agam diýýär birje çünki. zat sorasam bolýamy gitjekleýän muny birje zat sorasam bolýamy. Aha sora. Agam şu aýdyp oturan zatlaryňyzyň haýsy ýurtda ba haýsy ýurt indi hemme zady el ýüzünde asuda parahat haýsy ýurt şon ýalak siziň diýşiňiz ýalak bam şon ýalak ýurt. Türkmenistandan başga ýurt bar şon ýaly. Bar şon Haýsy ýaly mysal üçin haýsy Türkmenistan haýsy şon goň ýalak. goňşy Özbegistanyň git iň bolmanda ýutub bar internet işleýär Sende näme işleýär? Şu TikToga-da maňa VPN bilen girýäňiz how. Hormatdyr, hormatdyr. Sen näme informasiýa çöplemäne geldiň, kimiň haýsy ýurtdadygyny bilmän, hä? Seň owan ýaly hereketjikleň gitde-ow başgalaňdak göti bokly çagalaň gaýda-ow hereketleň. Haýsy ýurtda näme bar ýa gowy iň bolmanda Ýok goňşy goňşy döwlediňde seň girýän maşynyň reňkine goşulanoklar iň bolmanda. Iň bolmanda Informasiýa toplamak beýleki gowy. welaýatlary alyp gelip, o öz Aşgabadyna, paýtagtyna girjek diýende, maşynyňy hol gyrada goý diýenoklar. Ýene nämäňize gürleýäňiz-aý? Ýok, bulam neme etjek bolýalara. O öwrenişipdir-dä gulçulyga, gul eýeçilik döwründe bar-a bilýäňmi, şo öwr gulçulyga öwrenişipdir-dä inim indi. O täze döwür, täze adamlaň aň-düşünjesi ösen döwre geçip bilmez öýdüp gorkýarlar bar-a bilýäňmi. Şo döwri Göteribilmezmika beýnim diýip gorkýaryn, jahyl. Ýok how komanda boýunça hereket etýärler how bular how. Şu wagt Şul buýruk efirde geldi oňa. Şul efirde men size aýdaýyn azyndan ona ýakyn neme hökümet organ işgäri otyr. We sizlerem men size bir aýdaýyn ejize ganym bolup hol bir görýäni kommentariý ýazany ýa-da tananyňyzy tapanyňyzy kabinete çalyp daşyna bäş bolup geçýäňiz-ä nesip bolsa siziňem daşyňyzda on bolup geçerler wagty sagady geler göreli bakaly şonda siziň mertligiňizi. Olaram uzak gidenok-ow. Ýok bize bize mertlik mertlikden gürrüň edýä özlerä hä mert bolsaňyz geliň-dä diýip. O tapan birini birini mysal üçin internetde ýazan ýa goýan wideosy üçin çagyrsalar daşyna bäş bolup geçýäler-ow. Bir adamyň daşyna bäş bolup. Ine bu ne erkeklikmi dogan? Erkeklikmi bu? Hı? Bäş sanak bolup daýaw daýaw bolup bir sany oglan bolsun erkek adam bolsun daşyna geçip goýberen bolup o komidetem özüniňki edarada özüniňki han özi soltan özi özlerinem erkekdirin öýdýärler. Erkek bolsaň halk aýaga galan wagty men erkek diýipdir çykyň şo şo wagt göres sizi şo wagt göres sizi birazajyk ynsapdan çykmaň gaýrat ediňde sizleriň ýüzüňize bir biriňize bara ýüzüňize öz öz işdeşleriňiz durar içiňizdäki howlukmaň öz araňyzdakylar durar çagyran bolup gorkuzan bolşup kim ol sen ow menem çagyrdylar şeýdip iki sanak birä lebaply biram daşoguzly Daşoguzda komitetiň işgäri, Lebaplysam şo tehniki işgär nemäň internet nämesi boýunça öňünde-de bir giden zat bar. Bir giden. Şoňa internetde ýazylan, goýulan, çyzylanlaň suratlary bar. Onuň komitetiň işgäri soraýar. Hany gören şumy şol diýýär. Adyň näme Nurmuhammet? Familiýaň adyny aýt. Hany gören şomy şol diýýär. Olam aýdýar, hawa, hawa şul diýýär. Onsoň başlaýar onsoň gygyran bolup, zat eden bolup. Aldy ol almytyny, aljak jogabyny ýaman gowy aldy ol menden. Agam diýdi, üç metr gömýäň-aý diýdim, şonda dymýan men diýdim. Diýen oglan şuny men nemäň içinde, aňarda goraddeliň içinde diýen oglan men şuny ýüzüne. Ýalanam bolsa çyksyn-da şoňa, şoňa degişli adam, şo, şo günki meni çagyran adam çyksyn-da gepläýsin-eý, seň bilen gürleşdik hawa, ýöne sen beý diýmediň diýsin-de, ýüzüme basaýsyn. Olar ýaly ýürek ýok how agam olar ýaly Gaýdyp ýürek ýok ile diňe ile diňe öňe öňüne çykmaýyn şu efirlerden çykyp gidýän söz berýän gaýdyp eger diýenim ýalan diýse bara ýüzüne basýan özem şoň. Özleri srokly otyr şony pikir edenoklar how. Ýurduň içinde-de diýdik-how diýilmeli ýerinde. Käbirleriňiz ýöne tanaňzok, bileňzok-da bar-a nähilek ýaşanymyzdanym. Ýurduň içinde-de sözüm gysganyp gezen oglan däl. Prokuroryna-da, polisiýasyna-da üstünden žaloba-da etmeli bolsa etdim. Çekinip gezemok. Bir, bir Alla, bir başa, bir ölüm. Başgada şu oglanlaryň köpüsi eden oglanlar şu şularyň içinde ýüzüni açyp çykyş edenok prosta bar şularyňam içinde bar diňe men däl mert oglanlar ine Halka şu hakyky atak gör eden görüşýän. bolýarlar. Halka atak edip erteki günem watan habarlarynda ýüzüni sallap otyrlar aglap. Şony aýtjakdym, şony aýtjakdym. Bir o kalýan çekýä, maşynyny nurşeniýa diýýä telewizora çykaryp. Eý bir maşgalanyň erkegi-ow, agladyp telewizoryň öňünde masgara edýä bütin. Näme şol, şol emirmi? Şolmy şoň boýun egmeli emir? Ertir bul adam şäheriň içine çykan diýmezmi ertir eý sen näme aglap ýördüň telewizorda diýip. Masgara adamyň mertebesini kes peseldenoklarmy şeýdip? Biziň dinimizde ýog-a şolar ýalak. Dinimizde ýok, konstitusiýada-da ýok ol. Konstitusiýada-da gadagan şol. Konstitusiýada rugsat berenok şony öz özüne garşy görkezme bermäge, özüne garşy gürlemäge, özüni masgaralap, meni şeýtselerem men şonda-da nebsime haý diýip bilmedim diýip, şoňa konstitusiýada rugsat berenok şoňa. Zor bilen etdirilýäni görnüp dur-a. Ada Şoňa-da adamyň mertlik mertebesini diýýärler. peseltmek bolýar. Hawa, şoňa-da mertmişin indi şolar. Bir kabinetde urup-sögüp, gygyryp, azdyrylyp, hawa, Şular ýalak wideo çekýäler-de şolam mertlikmişin dogan. Täk halky görmediňiz entäk siz halkyň ýumrugyny görmediňizlaý siz. Öz näme diýýär ýumruk görmedik ýumruk iýip görmedik diýýär-ä öz ýumrugyny demirden saýar diýýär bilýäňmi. Ýumruk iýip görmedi-dä bular halkdan diňe diňe urup gördüler. Entäk iýip görenoklar özleri. Ana şoň üçin bolýar şu zatlar watandaşlar. Nesip bolsa agam onuň ders sözüňem bölýän ne agam bolyn bara. Meň eý pikirlenýän agam bolyn bara bu dünýä suduna bereliň bereliň edişdiga bilýäňmi agam. Hawa şoň üçinem çykýara dogry birgiden çykdaýjam çykýa ýene-de etýä welin bir ortak bir herimiz bir ýurtda bolsak bir şony jemleşdirip näme çykjagy bolsa onam her tarapdan bir Barmaly ýerlerine baryşdyryp bir zatlar edişdirip göreýiňle bir ataka edip göreýiňle bizem bara nesip edende enşalla. Petisiýa ýygnamaly petisiýa. Türkmenistanyň raýatlaryndan petisiýa ýygnamaly. Näçe kän adam bolsa onça gowy. Näçe Şeýdip bara ol yglan edildi olar how gatnaşanoklar how biziň illeşjemiz passiw how dogrymy aýdaýyn passiw hakykatdanam passiw how. Nury Nury diňle telegram saýtynda gatnaşsa gatnaşarlar edil ýöne başga saýtda gatnaşmazlar. Dawaý bir ýola goýalyň bir ataka edeliň oba erkek ýaly agam bir zatlar edeliň bara bir bir elimiziň geldiginden bir zat edeliňlaý bile bir näme etmeli bolsada bir. Ýok halkymyzyň köp bölegem aktiwist men ynanýan ýöne prosto bara şu biz diýemzokda ho şo petisiýada adyňy familiýaňy ýazyp gol çekmeli däl şoň feýkowy akkaunt açmagyň iki mundyň işi daşary ýurtlara gidip Pul baryny tapyp, nähili kyn ýollardan geçmäni başarýaňyzda, nim şular ýaly zada gelse, bäş munda durýan zady edesleri gelenok-how. Edesleri gelenok. Onnoňam mitinge ýa bir ýere çagyrýaňam ony hiç gelenok. Aý hawa bolýa mitinge gelmäň, oňa gelmäň, muňa gelmäň, o nädip düzelmegine garaşýaňyz onda? Nähili Ýa çykalga nirde? Ýa arkadaşlar, bäş adamyň, on adamyň işi däldigini aýdyp otyrys. Köplük bolmaly. Özümizem şu hemmämize gerekli zady soraýas. Ertirki gün şu agzybir bolup, halk bolup şu zalym, ogry, mafiýa hökümeti aýyrsak-da, mafiýa men üçin mafiýa diýip hasaplaýan. Kanuna syganok edýän işleri. Konstitusiýaňam üstünde tans oýnap ýörler-de. Indi şuny aýyrsak diňe aktiwistler peýdalananok-how, hemmämiz peýdalanýas-a watandaşlar. Hemmämize gerek-a şo zat. Arkaýyn ýatyp turanymyz nämä degenok şo wagt. Arkaýyn gepläňde, tankyt edeňde öýüňe polisiýa gelip azar bermejegini bilsek. Polisiýaň işgärlerem daže höwes bilen işlär men size aýdaýyn. Ýagny şo dereje peýdalanmaly hemme tarapdan sosial kömekler berler, işsiz oturan olar çözgüt tapylar, telekeçilere goldaw berler, ol dollaryň öňi açylar, bankda bolar, bararsyňam, alarsyňam, çalşarsyňam. Kanundan çykmasaň arkaýyn territoriýada gez, gezelenç et, islän ýeriňde ýaşa, Aşgabatda ýaşajakmy, Balkanda ýaşajakmy, Awazada ýaşajakmy, mümkinçilik bar bolsa. Näme üçin bolmasyn ho? Awazadan gitdim on sadakasy boldum. Indi şu wagt tomus aýlarda. Awazadan gitdim on sadakasy boldum. O aýdymlarymyza çenli garyşyp otyrlar ha. Haýsy aýdymy aýtmaly, aýtmaly däl. Şoňa garyşyp otyrlar ha. E nujeli şony şoňa çenli garyşyp sagat onda bagşylar ýapdyryp otyrlar ha. Şoňa indi durmuş how size. Hı? On bolýar welin dawa ýapyň diýip otelliň içindäki ol kiçiräk Saz saz neme çalýanlar ýapdyryp ýörler. On bolsa dawaý ýap. O men sagat diýdim, onda diýdim, ýatjak bolsam öýümde-de ýatyp bilýän-ow diýdim. Mundan muňa çykdajy edip gelip diýdim. Agam çagyryş etmeli ýurda ýurduň içine çagyryş etmeli biz bilen ideologiýada deňlik adamlar biz biz bilen ynanýan adamlar biz bilen şol şol ýurduň içinde başlamaly bir herekede başlamaly şony edip başlasak uje bilerler bular çagyryş etmeli ýurduň içindäki dawaýyň bize Goldaw boljaklar goşulyň bize biz size aýdarys näme etmelidigini. Başlamaly agam ýogsam bara bul biderek bar zatlar bar sebäbi herkese herkese geçmeli. Men özüm men men özüm men özüm pul çöplejek hudaý bar wallahi billahi näme gerek bolsa özüm çöplärin. Şu şolar bilen göreşmeli diýiň men bara kimden çöplejini çöplemelidigini gowy bilýän. Näme etmeli bolsa pul gerekmi men özüm çöpläp berjek bara şol haramzadalar bilen göreşeli soňuna çenli men Öz puluma çenli bererin bara soňuna çenli göreşeli. Şol haramzadalar bilen diňe şeýdip agzybir bolup göreşmesek zat edip bolmaýar. Düşünýäňmi? Etmeli bir zatlar-ow. Ýogsam gaty kösenersow watan elden gitýär düşünýäňmi? Çagalar köçä çykyp otursa-da halk bolup alagadan şo köçä çykyp otursa-da ana uly uly welaýat arasy ýollary ýapyp agzybirlik bilenem şo köşke tarap ýöreseler ol ertirki gürrüň däl aýratyn ýörite diýýän-de. Şony etseler-de, şo halka bar-a, produktasy, onsy, munsy, öz watandaşlarymyz her kim elli ýerli-ýerden kömek edip, şolary ajam goýmaýar-how. Men saňa aýdaýyn. Şeýle bir birek-birege hyzmat ediler şonda. O ýeriň astynda ýatan baýlamyz, ýenelemmiz köp-ow agam, hiç hili ol biziň tarapymyzda duran ynanaý biz ýöne prosto bir samana ot goýberibilsek bara boldy bize poddeşka etjek adamam köp ýene etjegem maddy manawy hemme taraplaýyn bara gelip üýşüp lýuboý tarapdan neme etjekler ba ynanaý ba men ynanýan hudaý ba bara. Özem ynha Serdar Berdimuhamedow 43 43 ýaşynda da men ýaly ynha ýurt dolandyryp ýörda. Men şondan has ökde has gowy dolandyrjak ýurduň içinde-de talantly adamlarymyzyň bardygyna ynanýan men. We şolaryň öňüni açmasak-da, şo gara bulut ýaly hol bolýar-a, talyň aşagyndaky otlar ösenok, postoýanno kölege berensoň, bilýäňizmi şony? Talyň aşagynda köplenç ot ösýär, näme postoýanno kölege berensoň. Şon ýaly biziň ol gelýän günüň öňüni ýapyp duran zat olar. Arkadag diýýäs-ä, arkamyzda däl, öňümizdäki dag ol. Nurda gün, günden geljek şol nury peýdalanjak bolýas, şony peýdalandyrmaýan. Eme. Ösdürenokda. Talanda-da ýol ýok. O ökde zehinlere-de ýol ýok, bilimlä-de ýol ýok. Ýol ýok. Paraň bar bolsa bar, ýok bolmasa ýok. Hany gördüňmi şu güne çenli ho prezidentiň halkyň arasyna düşenini, eşik çalşyp, şekil çalşyp, halkyň hakyky problemasyny öwrenjek bolan piňine-de däldir, näme üçin çyksyn? Piňine-de däl, bilip otyr tagam. Näme üçin çyksyn? Piňine-de däl. Çünki paşşamyz, paşşamyz. Olar ýalam paşşaň bolýan bolsa halkyň arasyna düşüp, halkyň derdi bilen dertlenýän bolsa diýdä iň bolmanda. Onam aýdanok ol. Biz paşşamyz, paşşamyz. Bilýän zadyňyz bir iki sany söz öwrenipsiňiz, Arkadagymyz, şöhrat, paşşamyz. Paşşaňyzmy şo biziň nemämizi getiren derejesi ynha. Halk bilen gürleşmegi başaranok. Ýa mikrofon tutuşyp sorag-jogap edişip oturanyny gördüňizmi? Bolýa halkyň arasyna düşmesin gorkýan eken diýerler. Ruhyýet köşgünde halky şun ýaly sada eşikde ýöne kostum jalbarsyz gelsin. Şu köçedäki geýnip ýören eşigi bilen gelsin. Oturyp şoň bilen sorag-jogap alyşyp oturanyny gördüňizmi? O garrylar, garry ýaşululary, sakgallylary ot ukladýarlar, oturyp bir zatlar he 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 edýär. O, o ýaşulylaryň özüne peýdasy ýok, olar näme bilýär olar ýaşulylar maslahaty. Kime gerek o seň Ya olaň wara däde olaň ol mejlisde el çarpyş el çarpyşyndan olara öwredilenligi belli dur. El çarpanda deň çarpýarlar-a. Assalamualeykum. Deň, hemmesiniň börügi deň. Sen bu tarafta mı? Ejelerimiziň Yok canım. Evet. Garry mamalarymyzyň dakyşlaram deň, hemme zady deň. Salowmaleýkim öö men diňlesene öö Öý öý bar sikdir doganyň sen normalny gürleşmäni başarmaýan bolsaň bara zaýbal etdiňaý dogan siz ýalylar. Sizlere sylag hormat ýogow. Bagyşlaň sögünenim üçin watandaşlar. Hä. Normalny gürleşmäni başarmaýan bolsaň. Menem şeýdip efiriň aňyrsyndan seretde dişiň gyjat oturur düşündiň. O halky Ne kösäňizde halkam dişini gyjap otyr şu wagt size. Sizem şu Näme wagt o siziňki gezek. Nur aga Gazagystanda ol aýagalla halk şol näme etdi göni ogluny ýerine goýdy bilýäňmi ýaşlara ýol berjekdi. E pih-pah sen ýaşlara ýol berjek diýip özüňem hä o zat doýaňok wnimaniýa postoýanno goşgy aýdýaň zat edýäň. Bir baraý o bir ölmäňe bir baraçyk wagt galdy bir şo normalny bir gowja işler ed o ölmäkäň bir adamlar soň seni gowy ýatlasyn. Ölüp gitseň soň näme Aý, aslynda musulmançylykda erbet zat diýmezler, ýöne köp adama gargynar ýöne. Näme bolsa-da görýäňmi, özi pih-pah bar-a goýanok daro, bol, haçja bu goý, ogly zaý etsin. Öňe çykýar hemişe. Seret size bir zat aýdaýyn oglanlar. Ine, köpüňiziň köpüňiziň näme üçin halkyň birazajyk biziň bilen deň derejede göreşmegi gerek bilýäňizmi watandaşlar? Men size näme bilmeýän zadyňyzy aýdaýyn. Mälikberdi Allamyradow ildeşimiz bilen gürleşipdim nemede Rossiýadaka. Şol aeroportda miting boldy watandaşlar. Hany ýollar açylsyn, ilk-ä Arkadaga şöhrat ýollar açylsyn diýip miting içinde goh etdiler. Soňam efir açdy watandaşlarym, kimsi efir açdy, kimsi Arkadaga şöhrat diýip gygyrdylar. Garaz, eýle boldy, beýle boldy, ýollar açdyk. Ýadyňyza düşýärmi? Şonda bir giden reýsler goýuldy, aeroportda ýatanlaryň bary gitdi, ýadyňyza düşýän bolsa. Goh etdigiňiz şondan soň açyldy şo. Şondan soň Mälik bilen gepleşdim. Mälik şondan şondan öňinçäsi ýokdy. Bir ep-esli wagt bäri ýitipdi Mälik Allamyradow. Umydy ýokdy dara hopjyk, aý bu halkdan netije ýok diýip halka sögünip ýördi. Men diýdi efirime efire-de geljekkä Nury bagyşla ol indi diýdi. Görsem gaharym gelýär. Şulara sögesim gelýär diýipdi. Onsoň ýok ýok sabyr et zat diýdim men sögme onýa. Onuň birazjyk bir sellem efirlere gezmän geldi ol. Täzeden şondan soň ýene çykdy. Eý men diýdi ýaman umytlandym goý şu halkdan diýdi şu aeroportda. Bular ýa zat eder öýdüp diýdi bu türkmen halkyndan diýdi bu zada garaşmadym-ow diýdi. Görýäňizmi şu ýitip giden häzirem bir giden aktiwistlerimiz bar görünmän ýören öňler efire gelip gatnaşyp ýören şolaň köpüsiniňem siziň saýaňyzda umytdan gaçdylar ol. Siziň siziň şu biperwaýlygyňyz, siziň bara şu edilen çagyryşlara hiç hili goşant goşmazlygyňyz, bilýäňmi? Şolaram onsoň gelip taşlap gidenler boldy şolaň içinde. Ýok-da, şükür mende sabyr gutaranok, sabyr bar mende, ony ýöne siz adamlaryň hemme kişi sabyrly, sabyr bermegine garaşmaň-ow. Aýdar, goýar, diýer, ahyr soň aý borlaý bu halkdan diýer. Şeýdeňde şu taýda bir impuls, pulsam-a ýok diýer, o bir ýüreginiň urýanlygy ba, ýüreginiň urýanlygy barada. Birazajyk şu damaryny şeýdip çekýäň-a, barlaýaň-a, bu öldümi, dirimi diýip. Şolam ýok-laý diýip gidýärler onsoň. Ýok agam, bilen. Jeren, halk gorkanyny sylaýar. Gorksa, kim gorksa, kimden gorksa şony sylaýarlar. Biz sesimizi Şuny gorkuzmaga dowam edýär olam. Özleri özlerini jellat saýlap otyrlar. Gorkup. Bilemok aý watandaşlar. Ýagny aýdylan zat kän boldy-la, aýdylybam gutardy watandaşlar. Aýdylybam gutardy. Komitetiň işgärlerem aýagallygyna Hüt, gelip ýaňky gep gelýänden gepleýäniň hemmesem organ işgäri. Gepleýşinden tanasa bolýar watandaşlar. Organ işgäri, ýurduň içinden görüp otyrlar. Köpüsi kabinetiň içinde otyr daže. Kabinetden oturyp seredýärler. Şu wagt wah şul oglan ýanymda bolsa daže bow öldürsem-dä diýip özlerem stol urup otyrlar şeýdip. Stol urup otyrlar. Hawa. Ejeň öl doganyň. Ýok, Biz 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 halk bolup Bizem size diýýäs şony. Organ işgärleri, esasanam çagyryp, halky gorkuzyp, şul ýerde, şul ugurda işleýän milli howpsuzlygyň işgärleri, AUGR-yň işgärleri, polisiýa işgärleri, siz, sizler, esasanam şuny edýänlere diýýän men. Hemmesine diýemok. Bizem halkyň, halk bolup bu tarapda durup, siziň goýan gadagançylyklaryňyza bizem şeýdip stola urup otyrys. Şeýdip, gaharymyz gelip. Şular bilen bir köçede bir halk bolup duşsak-da diýip. Salam doganlar. Salam, hoş geldiň. Waleýkim salam. Men şeý diýjekdim. Men hany burda Türkiýede adamym 5 ýyl işledi ýoldaşym. Noýabr aýynyň on bäşine öýe barjak wagty noýabr aýynyň birine ýüregi durup kalp krizinden wefat etdi. Ama öýe jesedi bardy. Çok şükür her kesden Allah razy bolsun. Ama şeý Allah hany rahmet benim etsin. çocuklarıma ýetim parasy berip berilýor ýa orda. Babasy olmadygy üçin. Ben benim kojamyň jesedi bardy orda jaýlandy. Ama sen adamyň ölenligini bize sud et diýip meniň iki çagama şo puly Bermediler, men nähili sud edeýin, gömülen ýeri görnüp du, elimde balnis kagyzy bar. Ba Istanbul Bakyrköý näme hassahanasynda on alty kyrkda aradan çykdy diýen kagyz bar. Men başga nähili olara nähili sud edeýin, görnüp du gömülen ýeri. Geçendir-ä aeroportdan gördüler. Aý nirip çyksam maňa şony hany Türkiýeden bir kagyz getir diýdi bärdede her kim işi güýji bilen. Mazarlygy Türkmenistanda dämi mazarlygyny görkezseňiz näme diýen ha Aý mazarlyk. görkezsemem men hiç kime sud edip bilmedim. O ýüzden iki çagama pul çykaryp bermediler. Aý tamam diýdim mende burdan gitjek diýdim tamam bor gitjek. Mende Türkiýä geldim işläp ýörün ama indi gyzym maňa eje her gün agşam senem öýe gelmersiň diýip gorkup ýatmakdan ýadadym diýip aglap jaň edo. Ejize ganym agam iniň şu sözleri eşdeňizde Men nä. Digirdänokmy iniňiz bir sowustyňyz bar Berjek puly her çagama hersine bile berjek puly bir ýarym milýon ýöne ärimiň ölenligam bes belli zat ýöne bize sud et diýo men nähili sud etmeli men balnis kagyzy bilen hala jesedi bar başga maňa men nähili şa delil eltmeli Türkiýeden bir şeýden kagyz getir diýdi ama ben hani burdada her kes işi güýji bile. Sud etmeli ýerine düşünmänsiňiz. Sud et diýýän zady ýüzlük dollar görkezilýär. Evet ony göstermeliyim ama o bende ýok. Borç içindeyim o zaman ben borç içindeyim. Nasıl nerden ödeycem. Bende çykdym geldim çok şükür çalışıyorum ama her gün kyzym beni arıyor. Anne ben her gije seniň öýe gelmersiň diýip gorkup ýatmakdan ýadadyma diýip aglap jaň edu. Han Öz dädeleri, kakalary şöýle boldy, bäş ýyl boldy, bärde işledi. Noýabryň on bäşine bileti kesdirilendi, öýe barmalydy, garaşyp otydylar, begenip, gystanyp. Ýöne olam noýabryň birine Alla ne ýazdýsa çekmeli. Indi seret, bir bendäniň pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun, ölüpdir daşary ýurtda. Oňa Konsullyk ilçihana-da bir goşulandyr-a dogry dälmi şony uçara almak üçin şolar hat ýazandyr eýdendir beýdendir uçar bilen Türkmenistana barypdyr indi ölenliginem subut edip bolanok şoň esasynda-da ýetimleň ýetimlere tölenýän haky alybileňzok näme indi o watana gaçak girdim onda ýurda gaçak girdim onda ýurda Türkmenistana. Evet öyle-de. Men aýtdym, hany maňa beriň diýdim, hala şöýle-şöýle, siz ölenligine ynanmasaňyz tamam diýdim, onda maňa ýaşadyw diýen kagyzy beriň diýdim. Tamam siz diýdim, haýyr öldi diýeňizok, ýöne hany ýaşadyw diýen kagyzy beriň maňa diýdim. Ony-da ýapmaýarlar. Şo haty görkezseňiz näme diýýär şo hassahanadaky haty Bize bolanok diýýär, hassahana kagyzy bolanok, Türkiýeden bir şeýlerden bir kagyz getir diýdi. Aý bärde-de men nirden alaýyn, kime aýdaýyn, kime diýeýin. Ol Türkiýäň ýaşaýjysy däl-ä o ýanda Türkmenistanda hasapda dur-a. Ilçihana bermeliň we aý ynha-da şu biziň biziň Tamam-da meniň-de pulum bolup bir güpüm güýçli bolan bolsa kagyzsyzam oňaryp bererdiler-de aýtjagym gün güýçliň koýardy. Hawa, tanyş bolan bolsa ejeň ylgap-ylgap depip-depip alyp bererdiler ondan indi aram. Ejize ganymlyk, ejize ganymlyk o hor adamlar ölmeli. Geldim bärde işledim çok şükür borçlarymy kapatdym. Indi hany doganyma men diýon sen şony derňäp gör artyp pul bermelem bolsa oňart diýip aýdyp otyn bilmen näme boljagyny. Eý korrupsiýa diýilýän zat, korrupsiýa diýilýän zat ynanaýyň darow. Korrupsiýaň ýok ýerinde ýaşaýan men Amerikada. Bärde maýda korrupsiýa ýok-da. Polisiýa diýdi, ol diýdi, aňryk gidýän bärik. Wapşe korrupsiýa ýok. Şeýle bir gowy ýaşaýaň-ow. Korrupsiýa bolan ýurt hiç haçan ösmeýär. Ösmeýär, koneçno ösmeýär goý. Näme üçin össün? Olar şo işi tersine. Sürmeli-dä pul aljak bolsa. Şonuň üçinem ösmeli däl ol. Tersine sürmeli. Telekeçimi sen? Haryt çykarasyň gelýärmi? Harydyň bilenem işim ýok. Ol eksportyň bilenem işim ýok. Meň hakym töle, ondan soň çykýar, bolma çykanok diýýär. Olam meň hakym töle, men onsoň peça durýan diýýär. Oňa barýaň, o Däli Domrul sahnasy bar. Gidiň-de görüň edil şo Däli Domrul, biziň ýurt dolandyryşymyz. Däli Domrulyň köprüsi bar. Geçjegem ilki pul alýar weli, soň geçenoklar, ony geçmejegem zor bilen geçirip pul alyp başlaýar. Bizem zor bilen şo pul berdirip otyrlar. Soňam ynha agzybirlik bilen bergmökden ýol ýasar etdik. Içimizde käbir adamlar pully bolansoň berdiler, berdiler olara öwretdiler. Ine garyp görgülem Ynha şu. Ölenliginem subut edibilmän ýör garyp görgüli. Hawa pully adamlar bererdi bu adam. Menow näçe bermeli bolsa bereýin getir şo dokumenti diýerdi. Pullular ederdi. Ýaňky Hawa. Ýaňky gelneje eger-de efire seredýän bolsa maňa liçka ýazaýda. Ýaňky gürlän gelneje bar eger-de seredýän bolsaňyz maňa liçka ýazaýyňda. Talyp şu akkaunda ýazaň liçka. Hawa. Akkaunda ýazyp şu talyp dostumyza ynanyp bilersiňiz. Menem güwä geçýän şu dostuma sen talyp näme näme edip bilýän bolsaň bir oglanlar bilen habarlaş tanym özüň näme men häzir doly käbir sorajak zatlarym bar ony bärden sorabam bilemok. Ýazaýyň maňa ýaňky şo gelneje ýazsa. Çagalara zatlara okuw eşik alar. Menem bir gün sözünden bölýän. Salowmaleýkim Mura. Salam salam. Talyp salowmaleýkim. Waleýkim essalam gowmy bega. Oňatmam gitip gitýäňizlaý o. Gowy alhamdulillah. Barlaý barlaý. Hudaý jana şükür. Aý efir açmadyňyz paçte 15 günä bolandyr. Aý ýok näme üçin düýn öňňünem açdyk. Aý ýok. Aý onda men ýetişýän wagtym däldir laýk şu görýän wagtym ýatyp durdum şonda. Üçünji günem açdym men-ä. Bu gün bäşinji gün. Oňatmam Nur aga gowmy ýagdaý? Hudaýa şükür gowy gowy. Ýutuba goýýan-a görüň ýutubda. Öz kanalymda. Ýöne ildeşler şu zatlar bar-a siziň içiňiz gyssyn diýip goýlanok. How içiňiz gysýan wagty görüň diýip goýlanok. Şu zatlar bir zatlar üýtgetjek bolup goýulýar. Bizem içimiz gysyp efir açamzok. Hakykatdan hem görüşip bir zatlar düzetjek bolýarsa, ýöne üstesine-de bir giden duşmanlarymyz bar. Biziň aýagymyzdan asylyşyp oturany haýsy, görübilmezçilik edip oturany haýsy, özem şo biziň aramyzda aktiwist ýaly bolup görünenler haýsy, biz olar bilen hem görüşip ýörüs. Siz bir beýtmäň-ä, watandaşlar, siz bir goşulyň, birazjyk bir çagyryşlara gulak asaýyň bolman. Ýurduň içinde bir sanaýmaly adam şu daşary ýurtda göreşýär, men size aýdayyn. Aktiwistler bar, şu erkin garaşsyz. Şolara men güwä geçip bilýän. Bir erkin garaşsyz göreşýärler. O toparam däl, bu toparam däl, şulam däl. Indi Topar däl o biz agam hemmämiz şu ýurdy düzetmäň ýoluna çykdyk hemmämiz şu taýda baş goýduk hemmämiz şu maksadymyz bir bar nesip edende inşallah Ýöne bu halkyň içinde agam bar-a, bu halky biziň daşary ýurtdakylara hawa düşünýäs, görýärler, ýene etýärler, tarapymyzda welin, ýurduň içinde sesimizi eşitdirmeli. Nädip eşitdirmeli? Glawny mesele, öňem aýtdyk, şony bar-a, öňem üstünde durduk welin bar-a, bir bir zat edibä şony indi ýurduň içinde bir zat edip ses eşitdirmeli. O TikTok bir gün işlese, iki gün işlänok, TikTok görýänem. Eşitýä-how, Hakgoly, eşidesi gelse ol, how, PK açyp, Dawaý! Dawaý diýip oturanlaryňka baryp oturyp görübilýärler. Mesele ýok. 800 adam bolup, 1000 adam bolup oturybilýärler. Beýläk diýip pul alyp, puluny alyp otyr adamlar. Edýän şowam ýok, üýtgeşik bir zadam görkezenok, ýa üýtgeşik bir zadam Agam, ýok. Şoňa pul biziňkiler berip bar-a. görýärler özem. Men saňa Nur aga bir zat aýdaýyn. aýdýan. Prosto bolýalaý. Biziňkiler gorkýar. Gorkýan bolsa onda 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 o gulluk edýär bagyşla ony siken sylaýar. Ony şo bolýar onda. Bolany ony ony etjek bolsak onda biz onda olary has beter seniň şu häsiýetiň bilen olary dawaý meni gorkuz diýdigiň bolýar. Olara mesaj berýär. Men gorkýan dawaý sen gorkuz bolmasa men gürlärin diýdigiň bolýar. Meni gorkuz bolmasa. Şol Türkmenistan olar şu wagt efiri görübem çykybilýärler-dä bilýäňmi şu bir zat neme edäýmesin men diýip bara. Waleýkim essalam. Halykyny gowmy oňatmy gowmy ýaýdanlaňyz. Lisiçka satjak diýýän ýokmaý lisiçka ýa o babyçka zat. Tama karsmagam bärsi. Oguzhan bar bar Aşgabatdan gözle belki taparsyň. Tama karsa geldim aýa. Ha. Ýok, ol bir şey spesialno nämäni prowocirowat etmäne gelenler. Talyba sen gowmy aýagam? Gowy Allaha şükür sen näle gowmy bega. Oňa-da Hudaýa şükür. Ýöne Distwitelno biziňkiler hakykatdanam namarda o daşary ýurda gelýärler a neme o konferensiýada zatda kamera çekip bir sorag sorajak bol ne jogap beribilýärler ne gürleşip bilýärler. Agam gaty gorkak aýdyp diýer ýaly däl o. Bu taýda gysyp aşagyndan dem alýarlar. Gepleşseňem gel erkek bolsaň hawa daşdan girýäň gel hawa. Birki sany gürlese-de çagyryp komitet nemäň edarasynda çagyran bolup gorkuzyp podwalda gorkuzyp zat edip hawa soňundanam ine biz erkek biz mene erkek hawa garyn garynlaryny sallaşyp haram pul bilen ýag urşup gidenler gelýärde bir ejize bäş bolup topulýarlar da nim özlerini erkek saýýarlar da halka halka wagty sagady gelende aýaga galanda göreli bakaly haýsymyz erkek bolýarka güýjümiz tagam ýeterlik derejede ýok. Nury, bir zat aýdyp bir bir Stakan bir zat aýdyp doldurmaly bereýin nämemi agam. Bir zat bilemok. aýdyp berjek. Ortada näme gerek? Aýt aýt agam aýt. Men Aýt. men Türkmenistandakam, Türkmenistanakam gaýtmakam. Men amerikanlar bilen gowy gatnaşýardym bilýäňmi, diplomatlar bilen zatlar bilen. Bir bir gün meni Berkarara çagyrdylar. Şo Marin partisi bardy şo morskoý pehotinsler restor azady weçerinkasy şo taýy gitdim. Liftde bu prezidentiň ýegeni bar. Şo şo mündi liftde. Menem muň kimdigini bilemok. Ýanynda-da meň gara dostum bardy. Gara da uzynrak. Bul yrsarap başlady liftde. Bu biz çykdyk uruşdyk muň bilen konkretno. Bulam bar dostlaram bar ýanynda. Meni bara soň bildim-de prezidentiň ýegendigini. Meni karoçi basjak boldular bilýäňmi? Süýrejek boldular. Eý göräý-dä. Amerikanskiý posolstwa şo girdim uladyk pas konsulyň ýanyna girdim gatnaşýadym-da posolyň ýanyna girdim welin götlerem çatmaýar diýýär hiç zat etmäne. Göräý-dä bir saparam maňa soňundan soň azar berip bilmediler. Syçýarlar amerikanlardan. Şeýdip haramzada olar. Eger-de güýji ýetmese zat edilnoklar. Ýogsa meni basjak bolup ýördüler şo taýda. Haçan men şo taýda günäm dagam ýok. Berkararda bolan zat şul. Men daže skrinşodam bar mende şol bolup geç. Waleýkim esselam. Nur gowmy, oňatmy, beýleki oglanlar hemme gowmy? Hudaýa şükür agam gowy. Sesim gowy barýada. Zat haýal gelýär bir gatyrak gürleseňiz. Nauşnikde otyryn-da, töwerege päsgel bermäýin diýip. Gulçulykda gezip ýöremzok. Düşünýän. O ýüzden sesim sesim haýal barýar. Dogry düzgün barýar dämi sesim? Hawa hawa aýdyberiň. Nähili ýazarlaňyz oňatmy? Boş gürleme dostjan diýip ýazdyňyz. Seň pikiriňçe nähili söhbet? Biziň aýdan zatlarymyz boşmy ýa-da 30 ýyllap halky şu derejä getirenler boşmy? Kim boş? Boş Men sesi haýa men sesi azjyk ataldaýyn bara. Elinde elinde puly bolup, hazynasy bolup, salgyt çöpläp, gazy satyp, halky şu ýagdaýynda şu ýagdaýa getirenler boşmy? Ýa-da Biz boş, biz boşmy? Ýa iki-üç ýyl bäri şu ýola çykyp, 30 ýyllyk ekilen haşal oty aýyrjak bolýas. 30 ýyllyk ýatan haşal oty aýyrjak bolýas. Biz boş. Çöpleri. Çöpleri. Çöpler da Ot çöpler, däl. musur. Çöp, çöp, çöp. Hawa. 30 ýylda gelen. Ondan öňem öňem bardyr ol ýöne baryny biz görenimizde 32 ýyl. A. Aý sag bola. Azajyk internet pesräk öýdýän. Şu aşakdaky ýazýan ýazýanlara bir zat diýip geçeýin bara. Ilki bilen çöp bilen nämäň nämesini tapawutlandyryň. Meň diýjek zadym. Çöp nire näme nire ony tapawutlandyryň. Bagyşlaň dostlar uşakdaky Nury men seň bilen gürleşmek isleýän. Bu çöpler bilen dälde. Aýdyň diňleýäs agam. Sag bol. Tema nämede gidýär men onsoň şoňa göräräk gireýin. Tema tema çykalga nirede? Ýagny ýokardan bir el gelip şeýdip düzedip gitmelimi? Internet Ýa-da ýa-da действительно. Ýurtda hemme zat gülala-güllükmi? Onda Internet Barýan pesräkmi? bolsak, göreşmeýän bolsak, etmejek bolsak. Mesele şo taýda, ýagny çykalga nirde? Olar-a atadan ogla, oguldan ogla geçirip oturýarlar. Ýene Dogry, ýüz dogry. ýetmänok. Olar Neme gelenokda internet pesmi näme? Mendä gowy. Agam seňki gowy däldir. Şu wagt eken oturandan, ýazyp oturandan hiçsi bir zat diýenok. Aýdaýyň, jogap beräýiň soragyma. Alo. Söhbet dostumyzyňky pesana liniýa görkezip dur agyzyrjyk. Internet pesräkmi? Seňki pesräk agam, seňki pesräk. Nur internet pes. Seňki pesräk agam. Meňkä gowy aho. Bolýada aýdyberdä agamjan, bolýa biz bollugyndan eşderis eşdeli. Başdan çykardym watandaşy. Internetiňi zadyňy oňaryp geläýiň-ow gaýrat ediň geleňizde. Çykalga nirde adamlar? Ses gelýä neme? Hak bol sendenmi suwuň sesi gelýä bir ýerden. Nury aga şu wagt bara şol biziňkileriň şol ýewropeýskiý front bara Helsinki zat bilen görüşýäler. Bular näme üçin görüşýäler? Indi bular öz harydyny zadyny Ýewropa satjak bolýalar edýän dogry dälmi? Gaz zady Ýewropada şert goýupdyr bilşim ýalak. Eger-de adam hukuklaryny berjaý etmeseňiz ýurduň içinde öz watandaşlaryňyza gowy garamasaňyz bizem Sizden hiç zat aljak däl diýýärler. Görýäňmi bulara pul gerek bolany üçin bular häzir ustupka etýärler. Ýogsam ata-baba görüşen däldir şolar. Şoň üçin OBSE bilen gürleşip ýör-ä bular. OBSE bilen. Şoň üçin indi ertirden başlap. Hawa hawa. Alýo salowmaleýkim. Ýaňky ýaňky dalga geçýär siz bilen a sesim gelýämi? Internet gowmy? Ýok. Sesim haýalmy? Diňlärler şo nemäni diňlärler. Aýdaman nä näme nem planlary bar bulaň bara. Menem şeýle çakladym. Indi bular indi indi bular näme etjek bolýarlar? Indi şul öz uslowiýalar, şertlerini goýýarlar. Bu ýewropeýskiý bularyň hem şertleri adam hukuklary hemme kim bütin dünýe bilýär Türkmenistanda adam hukuklary bozulýandygyny. Türkmenistanda azat erkin söz aýdyp bolmaýanyny hemme kim bilýär muny. Siz diýýär eger-de diýýär şolar ýaly dogruçyl diýen bolsaňyz eger-de Halkyňyz gowy ýaşaýan bolsa näme üçin halkyňyzyň ýarysy ýurt daşynda politiçeskiý ubežişede diýä gezip ýör diýä. Dogry daro. Hakykatdan hem şeýle Türkmenistanyň deň ýarysy ýurt daşynda iň gowy wraçlar, iň gowy spesialistler Amerikada zatda daže öň Saparmyradyň döwründen gaçyp gelen zatlar bar. Meň öz dostum meselem Rossiýada professor bolupdyr urolog Türkmenistana oglan şol. Şoňa Türkmenistana gitjekmi diýseň gitjek däl diýä. Näme edeýin men şu taýda? Görýäňizmi, nähili adamlar, ylymly oglanlar zatlar bar, gyzlar bar, doganlarymyz bar. Şolar hemmesi ýurt daşyna gaçyp gidýär. Şonuň üçin biziň ýurdumyz ösmeýär. Şolar ýalak haramzada hökümet bar bolany üçin. Sebäbi bular adamlary gysýarlar, işlemäne berenoklar, aç goýýarlar. Dogtor diýilýän dagy bar-a spesialnost. Daže dinimizde, dinimizde dogtorlara gowy pul bermeli diýip aýdylýar. Dogtorlar hiç zatda nuždаться etmeli däl. Dogtorlar. Olar gowy zat almaly, wzýatka almaly däl, zat almaly däl. Çünki bular hapa seredýärler, düşünýäňizmi? Bularyň işi switoý iş. Hemem kömek edýärler, gaty kyn iş. Daže dogtorlar näme güne düşüpdirler bize, mugallymlar, dogtorlar. Itiň gününi görüp ýörler-ow. Mugallymlar dagy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme diýdi? Bana bir harf öwredeniň 40 ýyl kölesi olurum diýdi. Maňa bir harp öwredeniň 40 ýyl guly bolaryn diýýär. Mugallymlara dagy hormat ýog-a. Mugallymlar basyryp ýör Türkmenistanda. Haçana çenli şeýle bolup Iň gowy ýörjek bu? aýlyklary mugallymlar, doktorlar almaly. Daže deputatlardan hem gowy aýlyk almaly. Prezident hem almaly däl şon şon ýaly gowy aýlygy daže. Talantliw adamlarymyz o talantliw adamlarymyz ýurt daşyna çykyp ýogsam şul oglanlar hemmesi gyzlar gelip Türkmenistanda işlese nähili Türkmenistan öser gülläp öser dogry dälmi? Menä ösdüresim gelýär öz ýurdumy. Öz ýurdumda ýaşasym gelýär. Öz ýurduňy ösdüripsiň, ýöne olar ýaly zalymlaryň aşagynda nädip ýaşajak sen? Şolar ýaly hökümet bar bolan wagty nädip sen ýaşajak? Şu gün ertir basarlar, ertir bir öldürerler, zat ederler. O pikirde bolmaýar-a o ýaşap adam öz janyny alada etsinmi ýa-da işini alada etsinmi? Talyp çigit ýaly iş edenok özleri hä. Çigit ýaly-ow şu çigit ýaly iş edenok. Oňa iň gowy aýlyk ber, oňa merkezi býujetden tutuş maşgalasynyň çykdajysyny çek. Oňa arkadag diýiň, oňa goşgy düzüň, ony alkyşlaň. Ýallatdyraň. Piliň nämesi normal-ow? Alýa, Nur Anna, ýaňy lisiçka ýokmy diýdim, tamakarsa geldiňmi-ow diýdiňiz-ä, bilýäň? Hawa. Prosto näçe wagt bäri arzuw edip ýörün-aý maşyn almagy, etip gezip ýörün näçe wagtdan ýöne soraýdym-da ýa aýypmy soramak. Oguzhan, liçka gel mende bar maşyn kän agam, gel liçka maňa ýazaý. Nälik maşyn gerek diýseň, Türkmenistanda-da bar, Dubaýda-da bar, arkaýyn Oňatja habarlaşýas. ýagdaý oňatja lisiçka Boldy bolsa agam, bolýa bar şu arzuwym şola. temaň ýapyldy hasap et, liçka ýazaý. Bärde agam başga zat gepleşip otyrys onsoň temany üýtgetmäli ýöne. Meň efirime gelip, Bol boldy ýöne men soraýdym-da ýöne bilýän. Amerika Boldy. nädip gitmeli, wizany nädip Oguzhan arkaýyn almaly, ýaz dost liçka. Türkde nädip kimlik almaly, ýa maşyn nirde bar, onýa soraglar soramaň meň efirimde. Maňa gyzykly däl şo zatlaň hiçsem. Düşünýäňiz? Ýewropa nädip gelmeli, wiza nädip almaly, şo soraglar maňa gyzykly däl. Soraýarlar-da käbir adamlar, şonam gelip soraýarlar. Ýa menden oturma aljak bolýa nä, danyşmanlyklar bar. Bardyr dogan-garyndaşlaň, işläp ýörendir dost-ýarlaň, tanyşlaň bardyr, ne nirden alypdyr, şolardan soraň. Bolmasa türk permit bar-na, ondan soraň. Şu zatlary bilýän adamlardan soraň. Ol doktoryň soragyny mollumdan soramaň. Mollumyň soragynam doktordan soramaň. Düşünýäňiz? Men meniň üçin men şo zatlardan zanimatsiýa etmemsoň men bilemok. Gelip menden soraýaňyz zaten. Men nirden bileýin men zanimatsiýa etmeýän zadym ol. Şonuň üçin işe laýyk kadrlar alnanda inženeri inžener ýerine almaly, mollum mollum ýerine almaly. O mollumçylykdan gutarany polisiýa, komitete, ol oba hojalygy gutarany milli howpsuzlygyň ministri edip ýörmeli däldir. Şol ugurdan gutaran adamlary şol ugra salmaly. Şol ugurdan bilim alan, şol ugurdan tejribe gazanan adamlary işe almaly şol ugurdan. Energetikany dynýarlar dagam howpsuzlykda otyrlar olar gresde tokda oturmaly bolýar. Hawa. Energetikany gutaran inženerleň baram milli howpsuzlyk üçin işläp ýör hawa dogry. Şoňa şoňa men gulluk edemde soraýadym ol hemmesem şol şol edaralara işe girmek niýetleri. Hemmesiniňem derdi şol. Çünki näme üçin zelýonnyý baran ýeriň. Başga türlüsi Näme üçin krasnyý ýanýar agam Türkmenistanda. Daşary ýurtda okaýan, okap baran diplomyny alyp baran okuwçylaň diplomyny edenoklar. Bilýäňmi? Näçe manat pul bermeli bilýäňmi şo zatlar? Ýa işe salanoklar. Gaty kän summa soraýar. Daşary ýurda gitmesin, okamasyn diýip etdi. Daşary ýurduň bilimini Türkmenistan beribilenok bolmasam. Aý biziňkiler bolýada dostum ýany aýdylmaz zat aýdylan zat kän-aý onsoňam şunça şunça kemçilikler barka ýene-de gelip daşary ýurtda özi gulçulyk edip ýördi ýani ol ýaňky ýaly efirime gelip ýörite ullaýançylar bar olar düşnükli ýani olary olar ýörite ugradylýar olar düşnükli olara men sesim ýok ýöne Özi göti külüň üstünde gezip görsüň welin ýene şo arkadagymyz nämämiz falan. Eý bizem ýurt ýurt erteki gün uruş bolmagyny islämzok bizem şo ýurtda asuda galmagyny isleýäs. Galaram. Ýöne şu wagtkydan has asuda bolarsyňyz. Gürlediň diýip azar bermezler. Siz bilersiňiz şto polisiýa barsaňyz, prokuratura barsaňyz arz şikaýat edeňizde siziň arzyňyz ýerine ýetiriljekdigini bilersiňiz. Aý geplediňow, tankyt etdiňow diýip, ýa ýutubda, tiktokda internetler açyk bolar, vpn gözläp ýörmersiňiz. Çilim çekdiň diýmezler hiç kim Çilim birinde. çekdiň diýip köçede geçip ýörenler saralmaz. Köçede gaýylaram görmeýäňiz mesaý. A Köçede dostlar gaýam men görmeýäňiz. ýatdym okaýyn a size Olaryňam baryny aýyryp ýagşylyklar bolýar. dostlar. Gaýylary köçede goýmanam dolandyryp bolýar ýurdy. Mesele ýok. Men ýatdym okajak dostlar. Naruşeniýe etmeseň naruşeniýe etmeseň saklamaly däl boldy şeýle kanun çykarýaň Koneçno. boldy. Naruşen naruşeniýe etmezde ondan daşary kamera goý ho kameradan adresinejik ugrat ynha suratyňyz ynha geçipsiňiz tizlikde ýa ynha näme edipsiňiz suratjygyny alla adresini ugratdyr tur näme ony Eýne Seredam Dubaýyň Näme içinde nerwsini oýnaýaň o. dokumentsiz sürüp durna o maşyny. Düýn agşam polisiýa yzdan gelip saklady ol ýolda duranoklar welin Eý şunýaly şunýaly diýdim o çyraň öçüpdir bro zat diýip ýaňky bara görogam bäriniň yzy adamçylyklary bara. Eý bagyşlaň diýýär-ow men diýýär ýöne men lokeşine barýan zat diýip düşündirdim-de doly iňlis dilini gowy bilmämsoň bagyşla diýýär ýöne late diýýär no diýýär. Hawa. Bilýän-de men polisiýa professionalizm barada menden sorasana. Nädip gürleşýärler adam bilen nädip gürleşmeli, hormat etmeli. Aňarda-da o aýal maşgalalar bilen nädip gürleşýärler, garry ýaşulular bilen nädip gürleşýärler. Meň kakam kireý edýärdi, Türkmenistandakam taksiçilik edýärdi. Meň kakamy ýaşuly adam-da meň agam 60 ýaşynda kireý edýän soň men görýärdim şoň bilen nädip gürleşýärler, zaý edýärler. Terbiýe ýok, medeniýet ýok. Şol ýaly balbesleri polisiýa işe alýarlar. Aslynda polisiýanyň işgäri, immigrasiýanyň işgärleri, hökümetiň predstawitel wlasti, olar ýüzi Görýämi ýurt daşyndaky adamlar gelýär ýurduň içine maşyn sürýärler i polisiýa saklaýar bir pih-pah ahlamonyň biri e-e diýip gürleşibem bilenok daže şoň etmeli bulary okuw bermeli pikir edenok diňe pul pul almany gözüni ýumýarlar korrupsiýa alsyn boldy başga zat gerek däl şoň üçin hem ýurt ösmeýär hiç haçan sebäbi ösdürýän ýok. Türkmen görgülini bara men şu şu aýdylýan zatlardan näme netije çykarýan bilýäňmi? Türkmen görgüli türmede ýaşaýan ýaly görýän men şu wagt. Bir biriniň bir hili öýünde ýaşaýan ýaly görýän. Biriniň öý öý biriniňki, kanunam şu öý eýesiniňki. Onuň bir hili tualete gitmäne-de çekinip durandyr, oňa etmäne-de çekinip durandyr. Biriniň öýünde däl sen sen öz öýüňde dälde. Edil şo ýagdaý dälmi şu wagt ýurduň içindäki bolup duran zat? Hakyňy alaýyn diýseň alybileňok, bir zat sesiňi çykaraýyn diýseň sesiňi çykaryp bileňok. Bir hili hany bolar-a bir daş ýerik bir on günlük myhmançylyga gidersiň-de, öýde myhman ýaly duýarsyň özüňi bir hili arkaýyn ýatyp bilmersiň, arkaýyn ýuwunyp bilmersiň bir hili. Edil şol. Edil şol. Men gaýtam daşary ýurtda öýümiz ýaly gezýäs gerek. Aýdaýyň lýuboýyňyz. Daşary ýurtda öz öýümiz ýaly gezýäs. Daşary ýurtda. Öz watanymyzda welin myhman ýaly gezýäs. Ýalan bolsa ýalan diýiň watandaşlar. Döwlet adam üçindir diýýän. Mangal edýän. Gezeýin diýsem gezýän. Agşam on birmi, on ikimi, birmi hiç kimiň işi ýok. Türkiýe barada gürrüň gidenok bärde. Bir niýetka. Öz ýurdumda dokument diýip ýürege düşýärler a. Türkiýe priçem o Türkiýe barada gürrüň gidenok a bärde. Men saňa Amerikadaky zady aýdyp otyryn professionalizm. Men Türkiýede ýaşamok. Hemme ýerde şeýle diýýär. Dogruja, hemme ýer, hemme ýerde diýip, sen çykyp gördüňmi hemme ýere, hemme ýer diýip gürleýäň. Salowmaleýkim. Waleýkessalam, gowmysyňyz Arman? Hoş geldiňiz. Ýagşymy, gowumy, näle? Gezip ýörün sagman, janyňyz sagmy? Hudaýa şükür. Aýdyp oturyň. Eý, haçandan bäri diňläp otyryn-da siziň şu ýaýynyňyzda. Gowy, gowy zatlar aýdýaňyz, dogry zatlar aýdýaňyz. Hakykat bu. Türkmenistanda şoň ýaly bolupdy, siziň aýdan zatlaryňyz bolupdy. O ýöne bilemok haçan düzeler. Düzelermikä men şoňa kelläm çykyşyp bilenokda bilýäňizmi? Hemme zat ýokardakylara aýdýas-da, ýokardan gelýär diýe. Ine balyk başdan porsaýar. Ýokardakylara aýdýas, ýöne aslynda biziň dogrymyzy aýdaly-da, halkyň öz içinde-de korrupsiýa almany gowy görýärler bilýäňizmi? Korrupsiýa almany kim, kim gowy görmez ki? Hemme kişä-de pul berseň, bu ýok diýmez ki. Ýagny Amerikada-da häzir korrupsiýa üçin basylmajagyny bilse, polisiýa işgärem alasy gelýär, prokuroram alasy gelýär, kazysam alasy gelýär. Amerikada-da alasy gelýär. Iň bärkisi häzir güýçli kontrol bar bularda. Ýa men indi häzir men size başymdan geçiren zady aýdaýyn. Hakykatam boldy-da, bir 2 ýyl mundan öň aýalym operasiýa boldy, bolnisa gitdik. Bolnisada doktoryň ýazyp beren dermanlarynyň puly geldi-de 3 million çykýar. Ýöne doktoryň özüniň jübüsine salan puly 15 million bolýar-da. Ýani şo puly bermeseň aýalyňa seretmeýärler. Ýa-da keseliňe seretmeýärler. Seň seň derdiň bilen hem işi ýok. Sen şo puly bermeseň Gazet getiren dermanlaryňam uranoklar. Ýagny serediň indi bu puly alyp oturan ýokarkylar däl. Bul özi alyp jübüsine salyp otyr. Bir bulam däl. Gelede mugallymyndan tutsaň mugallymam şeýle, gaýşynyny tutsaň gaýşynyň hem şeýle. Ýagny halkyň özüniň düşünjesi başga. Biziň türkmen halkymyzyň gaty görmäň-ä men türkmen halkyny ýüzlenýän ýagny birine diýemok. Hemmesiniň düşünjesi bir wezipä geçse şo wezipäni hyýanatly ulanmany gowy görýärler. Ýagny halkyň öz düşünjäni düzetmäniň deregine başga işler edip ýörler-de. Men şoňa janym ýanýar. Haçan düzelýär biziň bu türkmen milletimiz? Özümizde-de birazjyk gözlemeli-de. Kerim Gurbannepesowyňmy ýa Gurbannazar Ezizowyňmy ýadyma düşenok goşgusy bar iller şeýdýär menem şeýtjek diýýär-ä. Şo goşgy togsanjy ýyllarda ýazylan goşgy şol. Iller şeýdýär menem şeýtjek. Şol şu wagt şoň üçin-de para berip ýokary okuw jaýlaryna 30 müň bolmasa berip salýarlar şu girip ogurlyk etsin, parahorluk etsin diýip berýärler şony. Bolmasa Agam erde Dogry aýdýaňyz. normalny aýlyk bermese dagam adamlar alar dar ol. Nädip aýlyga ýaşasyn ol. Pul däl-ä hökümet normalny aýlyk etmeli işgärlere dogrymy? Ol o tarapdan aýlyk bermese wraçlar zatlar wraçlar Wraçlar nädip o zat etsin o on million 15 million wraçlaryň aýlygy däl wraçlar azyndan 70-80 million pul almaly azyndan diýýän. Wraçlar hiç zatdan nuždats etmeli däl. Iýen zadyny iýmeli içmeli zadyny içmeli. Näme edesi gelse etmeli. Sebäbi bular adamy Allanyň rugsady bilen hele spasat edýärler düşünýäňmi? Mugallymlaram nesil ýetişdirýärler. Gözüň gelýärmi? Mugallym normalny ylym bermese çaga o zady mekdepdäki ol oglan uje normalny ýetişmeýär. Mekdepde mugallym köplenç wagt geçirýär çagalar bilen dogrymy? Ene atadan känä mekdepde geçirýärler. Irden agşama çenli okuwda. Hawa. Eý, türk mekdeplerinde näle aýtsana Nury aga türk mekdeplerinde näle ylym berýärler o agam aýdaýda men bara şu wagt janym ýanyp otyr. Türk mekdepde okadym men. Ine türk mekdebinde. Görüň şo taýda näle ylym berýärler. Näle düşünýär, näle wagt geçirýärler. Mugallymlaram aýlyklary gowy, hemme zadyň gowy, kak položeno. Şolar türk mekdeplerdäki alan ylymlar, oglanlar zatlar göräýiň üýtgeşikdir hemmesi şoň köpüsi. Özüm üçin aýdamok, wobşem aýdýan. Ylymly bolýarlar köpüsi. Dünýä Olaram görüşleri salmadylar, olar başga çesni bolýar. bolýar diýip. Sebäbi Olaram mekdep işden kowdular köpüsini. Türkiýäni gutaryp gelenlerem almadylar. Ýalanmy? Sebäbi Türkiýäni gutaryp gelenler bar bolsa aýdyň, köpüňizi işe almadylar. Korrupsiýa Ýa, çesni sisteminde türkmenler. şu sis Hawa. Türkmen türk mekdep okan oglanlar göräýiň hemmesi nähili oglanlar şolaryň %98 prosendi halallar şolaryň köpüsi. Tanyşyňyz bilýäniňiz bar bolsa özüňiz göräýiň. Sebäbi kiçilikden gowy ýetişdirýärler şo mekdepde. Şo mekdepdäkileri ýörite basýarlar, kelek edýärler. Sebäbi bular halal nesil. Bir halal nesili ýok etdiler-ow. Türmede barysy otyr şu wagt. Restoranlaryny elden aldylar, zat etdiler. Sebäpsiz ýerde otyrlar şolar. Ine, bulam siziň emiriňiz, patyşaňyz şul siziň, Gurbanguly serdaryňyz. Halka zulum etýän, öz halkyny basýan haramzadalar şular. Allah belalaryny bersin. Allatagala şolaryň ömründen alyp köçedäki itlere, pişiklere bersin. Amin. Hemme zat Hudaýdan diýýär. Hudaýy garyşdyrmaň o Hudaýdan. Allah Tagala saňa akyl berdi, huş berdi. Näme üçin akyl berdi? Şob sen akylyňy ulan diýip berdi. Dogry dälmi? Akyly ulanmaly gerek ýerinde. Hakyňy talap etmeli. Sen hakyňy talap etmeseň hiç kim seň gelip hakyňy talap etmeýär. Lýuboý ýerde musulman diýlen adam erkin adam bolýar. Biz hiç kime Allanyň öňünde boýun egýäs-ow. Olar ýalak haramzadalaryň öňünde boýun egmeli däl. Näçe biz şolardan gorksak, Allatagala şonça biziň ýüregimize şolara garşy ýürek gorky salýar. Alymlar şolar ýaly diýýär, sen näçe Alladan daşda birinden gorksaň, kendine ilah edinirsen diýýär, Allatagala diýýär, şolary seniň ýüregine şondan beter kän gorkar ýaly eder diýýär, düşünýäňmi? Şonuň üçin gorkmaň-ow. Menem siz ýaly adam, Nurum siz ýaly adam. Meňem garyndaşlarym bar Türkmenistanda. Ýogsam meňem garyndaşlaryma ýamanlyk edesi gelse edip bilýärler. Edýärlerem. Ýöne men gorkamok şolardan. Näme etseler edip edäýsinler. Men Allah üçin etýän näme edýänim bolsam. Gürleýänem Allah üçin. Sizem gürläň çykyň aýdyň-ow beýdip ýörmäň. Düşünýäňmi? Talyp seni FETÖ-de aýypladylarmy? Ýok, men FETÖ bilen degişli ýerim ýok, dostum. Näme üçin meni FETÖ bilen aýyplasynlar? Men Allaha şükür normalny hemme zadym. Men hiç hili bir jemagata degişli ýerim ýok. Men ýöne lýuboý adam bilen oturyp görüşýän. Lýuboý jemagat bilen oturyp görüşip gürleşýän. Eger-de peýda gelse, men görüp otyrsyň-a men adamlary gowy gowy işde birikdirýän. Eger-de şol işime haýry degse, men lýuboý adam bilen oturýan, gürleşýän, maslahat soraýan. Maňa tapawudy ýok. Şu gün şu gün garalap ýören adamyňyz ertir 50 ýyldan soňra taryh boýunça gahryman bolup çykýar öňüňize. Taryham şony görkezdi. Şu günem bize watan dönügi diýenler 30-40 ýyl soňra bize Spasatel diýersiňiz. Şu dogry dälmi agam? Ýalňyş aýdýan. Taryh şeýle däro. Bir gün e, O zat haýyny görkezýär. Bir gün haýyny görkezýärler, bir gün giroý görkezýärler. Täze ýagmyrlyk bar spesialnyý kombinzon ýagyşda geýilýän kapişonly zatly. Hany beýleki illeşler bilen gürleşiň hany Gahryman bar täze gelenler sesiňizi eşdeli Ýamaç bar. Salowmaleýkim agalar. Salam salam. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Şükür elhamdülillah. Gaty dogry aýtdyň ýaňky zatdan diňläp otyryn welin gaty manyly. Dogry aýtýaň hemme zadyň. Efirleňe-de hemme zadyňa seretýän. Dowam et agam. Durmuş tejribe bratjan durmuş tejribe menem gören zatlarymy aýdýan bilýän zatlarymy görmek deými bu zatlary biri birimize aýtmasak biri birimize duýdurmasak biri birimize gözüni açmasak näme üçin ýaşaýas biz bu dünýede ölüp gideris ertir birigün aý bula adam ýaşap gitdi bu dünýede prosta ýaşap gitdi haçan bir yzymyzda bir zat goýaly adamlar bizi gowy ýatlasyn doga etsin biziň yzymyzdan dileg etsinler şeýle ýaşamak gowy dälmi gaýtam kösäp biderek adamlara ýamanlyk edip ýöreninden luçy peýda degsin adamlar üçin. Inşallah Pygamberimiz hem aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem siziň en iýsiniz diýä haýryňyz degen adamdyr diýä ümmetim üçin. Ýani biz herimiz bu durmuşda bir zat goýmaly yzymyza. Düşünýäňmi? Etmeli şul maksat şeýle bolmaly. Şonda biz utarys. Hem Allah Tagala bize kömek eder, bizi ýalkar. Hemem şular ýaly haramzada hökümet bize hiç zat edip bilmeýär. Esasy zat Allah üçin bir birleşmeli biz. Näme etsek Allah üçin etmeli doganlar. Dogry dogry ýöne şo türkmen türkde okalyň köpüsi akylly tüfeleme ýaman şol nokanyň bir nemesi ýok bir hemmesi ylymly bilimli tüfeleme ýöne şony näme üçin ýapdylar bile Ýapdylar sebäbi Tursiýada politika boýunça ýapdylar Erdogan ýapdyrdy Erdogan sebäbi hizmetiň o zatlary hemme ýerde batda Olary aýyrmak üçin, güýçlenmek üçin etdi. Gördüň dämi, daşary ýurtdan gelen buýruk üçin öz halkyny heläk eden haramzada Gurbanguly şol. Öz halkyna zulum edýän Gurbanguly şol, daşary ýurtdan gelen buýruk boýunça. Bular ýaly prezident bolma, milli lider däý özüne. Şumy milli lideriňiz? Öz türkmeniňizi basyp ýören adamy milli lider diýýäňizmi? Utanyňyzokmy? Haram. Diňe o däl Turçany gutaranlaram neme etmediler-ä. Turçany gutaryp gelen oglanlaram hiç birini ýokary nemele işleri wezipelerden aýyrdylar ýa almadylar. Özüm şaýat how. O gidemizde-ä Agöýli diýip biziň bilim ministrlik tarapyndan bellenen bir ýaşuly bardy. Bilemok häzir dirimi, aýatdamy. Agöýli diýip Aşgabatda bilim ministrlikde oturýan. Şony Bize aeroportdan düşemizde ine oba Türkmenbaşy bardy, 99-njy ýyldady gidemizde. Geliň watandaşlar hökman okap bärlerde galjak bolmaň, bize gereksiňiz siz. Geljekde sizler şu ýurtda wezipelerde işläp halkyňyza hyzmat etmelisiňiz diýip Bäş ýyldan soň yzymyza bardyk. Yzymyzda pereworot boldy, ol boldy, bul boldy, bardyk, boldy. Ideýänem ýok, soraýanam ýok. Pul bermeseň ýüzüňe seredýänem ýok. Diplomyňam daže tassyklatjak bolsaň, 40 dereden suw getirmeli. Bir giden dokument, ol, bul. Ana gelen derejämiz şu. Indem, indem ynha ýurduň içinde nirde hyzmat etmeli adamlara daşynda gezip gör, nirde korrupsioner, oň-muň tanyşy, dogan-garyndaşy ikilikçi gürlemegi başarmaýan tupoýlaram ýokary wezipelerde işleşip ýörler we başarýan pohlaram ýok hiç biriniň. Hawa. Ýedi arkasynam barlap aldylar özem şolaň. Ýedi arkasyny. Hawa. Jennetde jaýyň bolan ýokarda daýyň bolsun diýip aňa ýokarda daýylar zatlar barlar gezip aýlanyp ýörler ýa şol. Haramlar da bular. Warlamow daže bara Warlamowam aýtdy şo üç arka boýunça diýe üç arkasyny barlaýarlar zat diýip utanyňow bütin dünýe üstümizden gülýärow bütin dünýe üstümizden gülýär Barlap bizler aldylar bolup da mal bolup ýaşap ýörsek. Barlap aldylaram-da üç arkasyny, Ýowa, türme çudym bolmadyk, pylany ölmedik, näme ölmedik diýip. Bir giden prokurorlary basanlaryny gördükmi, gördük. Bir giden ministrleri basanyny gördükmi, gördük. Bir giden häkimler basyldymy, basyldy, gördük. Hany barlap alypdyňyz-a üç arkasyny? Hany biz ýalak daşary ýurt Türkiýäni gutaryp gelenler okuwçylary alaňokdyň sen? Bilimli bizleri alaňokdyň sen? Olaram barlan bolup alypdyň sen hany? Näme boldy netijede? Ikilikçi bir toparlar. Ýa ýurt dolandyrmanam bara sapsim öz bir aýdýana bir hojalyga öwürdiler bara hojalyga öwürdiler bara ýurt dolandyrmanam. O ýegenler welaýatlar paýlaşyp ýörler. O her Nura bir bir welaýatyň girdejisini alyp otyr diýýär. Nura bir efiriňde şu şu maglumatlaram bir ýaýradaýda kyn görmeseň meselem-ä biziň prawalar zatlar öňki häzirki standarda dogry gelmeýär bilýäňizmi? Öňki neme stary wariant diýip gitýär birhili. A o linoleumyň arasynda o bir plastikowy plastikowy kartam ýok daže biziň kimligimizem ýok. Dünýä standardyna dogry gelenok köne köne neme diýip häzir köp Ýewropa döwletleri, Rossiýa köp neme bolsa-da şu ekzamen tabşyrtýar bilýäňizmi? Hawa, hawa. Şony bir bir neme edip bir Intäk şonam oňaranoklar o hakykatdanam gowy ýatlatdyň wara. Prawany men liçni öz başymdan geçdi how men Polşada işläp ýörkäm. Biziň prawamyz linoleumdan ol nemäň iki sany linoleumyň arasyna goýlup gyzgyn nemeden geçirýäň welin neme edýär şon ýalak bolany üçin Uber ol bul wara Prinimadam edenok biziň prawamyzy. Gepletseňem biziň dünýä ülňüliklere laýyklykda näme-näme agyzdan dolduryşyp gürleýärler bar-a. Biziň prawamyzy intäk prinimadam edenoklar daže, prawamyzy. Sen intäk türkmen halkyna wnutrny pasporty bar. Wnutrny pasport näme o ine men mysal üçin Aşgabada gidýän aýdaly. Mardan ýa-da Balkana, Lebaba gidýän. Dokumendiňi görkez diýýär welin men şu pasporty çykaryp görkezmeli-ow. E bir kiçijik Gatyja plastikowy kimlik ýasaý. Şoňa-da kelläň işlänokmy seň? Ýagny öz halkyňa, watandaşyňa kimlik nomerli, üstünde nomer bolsun, zat bolsun, ine türklerde bar-a, görýänsiňiz-ä. Şony ýaljak bir gapjyga sygýanjak zat ýasap bolýandyr-a, pasport göterip ýörmeli. Onam ýitirme, ýitirýäň, o kimisi suwuň aşagynda galýar, kimisiňki ýa neme ýanýar. Ýöne görgülik däl-aý şolam. Şony çykartjagymyzyň ýok 25 ýaş, ýok 45 ýaş, ýok pylan ýaş surat. Garsaraşyp durlar. Daže şonam oňara bilenoklar. Eý, näme iş başardyňyz-eý siz? Men haýran galýan. Näme iş başardyňyz öz kiseňizi doldurmakdan başga? Ýokardaky hojalyk, ýurdy dolandyryp oturan, ýurdy öz adyna geçiren maşgala näme başardyňyz-ow? Nädip gahryman bolduňyz? Men haýran galýan käwagt. Bolýar bir Bir galany goparyp gelen bolsaňyz daraý diýjeg-ow, menem diýjeg, görübilmezçiligim ýok, ýöne intäk sen elementarnyja kimlik beribileňok öz watan watandaşyňa, plastikowy kimlik. Özem şoňa haçan geçdiler-ow köp ýurtlar, dawno geçdi şoňa. Dawno geçdiler şo zatlara. Biziňkiler intäk prawasynam o bir ors döwrüniň prawasy nemesinden galan zat, linoleumyň arasyna. Oňa-da ýa men meňkäre wapşe familiýamam ýalňyş ýazypdyrlar bara. Men aýdýan, Annaýew diýip ýazylanda türkçe neme latyn elipbiýinde ýazanlarynda dogry ýazypdyrlar. Ors orsça tarap ýazylan ýerine kirilski ýazylan ýerine ýalňyş ýazypdyrlar. Men aýdýan bular o bir sellem sallatlar işledi Türkmenbaşyň döwründe. Hawa hawa. A şolar ýazdy-da pisarlar, şolar da onsoň näme bolmanam ýalňyş bolar-da. Eý şu wagtky işleýänlerem şolardan gowy däl how agam o hemmesem alty bazar okan şulaň bara. Onda-da kaldorda diýýäň. Hawa geçýän. Soň pul berişip pul berişip Döneýin siziň ýurt dolandyryşyňyza döneýin bara sadagasy boldugym özlerem diýýä ýurdumyz asuda parahat ejem şundan müň esse asuda bolmasa gel tüf ýüzüme şu eger şundan soň-da şundan müň esse asuda bolmasa. Şeýle birek-birege sylag-hormatly, bu welaýatparazlygam şulardan çykyp otyr. Ýaňy gelende göreňokmaýyn hä, näme ýüzüň gara näme diýip şu gelip, aýyr biziň nämämiz diýip, reňkimiz. Türkmeniň özi garaýagyz-a, asly türkmen garaýagyz-a, haw. Türkmeniň özi garaýagyz-a. Sen näme garalygymyza dile dil uzatjak bolýaň? Türkmen milli, hakyky türkmen diýýäniň, günüň aşagynda ýanyp, soýup, Işläp daýhançylyk edip gören garaýagyz türkmen biz. Gepletsin arkadagym şöhrat diýerler. Milletparazlar. Milletparazlygyň arkadagdan gelýändigini görkezýär şo. Milletparazlygy şol etdirýär. Şu güne çenli ýekeje adamynyň şol ugurda basylanyny ýa ekrana çykarylyp görkezilenini göremzok. Şimdi men çalşayın ekrany. Aý bilet dara. Bir zada etmeli name. Bir netijara gelmeli. Hawa. Bize haýran-ow. Bize haýran-ow, ýöne näme akmak sürer döwrany, akylly onuň haýrany diýer-ä, edil şol şu wagt. Aýtjak bolup durdum dänim bar-a şony dilimden alaýdyň-da. Şo bolup dur. Hemme ylymly, bilimli, gyzyl ýaly oglanlar daşary ýurtda şu ýurduň içindäki bolýan zatlara akly çatman daşary ýurda özüni atyp özüni spasaýt etýär welin o akmaklaram o bir giden wezipe dolduryşyp hyýanatçylykly korrupsiýa edip hemme zat etýär. Ýurt indi neme zalymyň eline galan ýalak da sypala şo bolýada. Çykalga isleýäňizmi watandaşlar? Çykalgany aýdaýyn, çykalga Häzirlikçe biziň şu wagtky ýöredip oturan metodymyz iň dogry metod bolup görünýär, birinji bilen. Çünki mundan gowy metod bar bolsa ederdiler, eden tapylardy, diýmek edilmeýän bolsa, şu iň gowy metod bolup görünýär. Daşary ýurtdaky ildeşlerimiz aktiwinde çykyşlaryna dowam etmeli. Ýurduň içindäkilerem biziň çagyryşlaryma azajygam bolsa gulak asmalylanym ýeri gelende şulara rahatlyk bermeli däl watandaşlar. Bolmasa bizleri adam ýerine goýmaýarlar, bizleri adam ýerine prinimadam etmeýärler. Türkmen halkynyň öz abraýyny özi gazanyp almaly. Hökümet hiç haçan halky sylamaýar watandaşlar men size aýdaýyn. Hökümet hiç haçan, hökümet diýsemem hökümet baştutanlary. Ýagny o aşakdaky oturan organ işgärleri olar tur otur keseň getir. Olara näme buýrulsa şony edip otyrlar. Olara-da düşünmeli. Siz Daže şolaram ýadaw, daže şolaram ýadaw aram. Seret, siz ine şuny etmeli watandaşlar. Ine mysal üçin ýokardan buýruk gelýär. Prezident ine Kabminden e, Milli howpsuzlyk geňeşinde karar alýarlar, ýokarda ine şo taýda alynýar. Şuny ýaly, şuny ýalak etmeli diýip. Soň o taýdan Içeri işler ministrine buýruk berýär, Içeri işler ministri öz aşagyndaky edaralaryna buýruk berýär, hersine hat üsti bilen ýazýar da, ine şular ýaly etmeli diýýär-de. Soň iň soňky gelýär, iň soňky uçastkowoýa gelýär buýruk. Şu ýaňky ýokardan alnan karar uçastkowoýa gelýär. Uçastkowoý indi şony etmeli size. Aýdaly, köçede aýlanyp ýören wagtyň sizi kösemeli, sizi size ony diýmeli, muny diýmeli, şoňa berlen buýruk esasynda edýär şolam. Öz keýpinden edenok. Şolaram şo kabinetinden çykman sagadynyň geçenini bilýär bolmasa. Ýöne şolary ýerinde oturtmaýan zat buýruklar. Onsoň siz şoňa Köplük bilen nägilelik bildirseňiz, uçastkowoýam başlygyna aýdýar, Äý, ýog-ow, başlyk, men-ä edibiljek ýaly-ow, geçenki saparam şeýle boldy, beýle boldy diýýär. Siz şol aşaky uçastkowoýyň buýrugyny köplük bolup jogap bermeli, birlik däl-de. O pylana gelipdir welin diýip, gürrüňem etmeli däl-de, şo wagt eşitdiňizmi, srazu agzybirlik bilen ýanynda durmaly. Ýeke goýmaly däl. Her bir ildeşimizi siz ýeke goýmaly däl. Tutanda-da, elinden tutanda-da, arada migrasiýanyň öňünde on bäş oglan protest edenini bilýäňizmi? Bileňzok. On bäş oglan protest edende tutup alyp gidenlerine näme üçin seredip durduňyz? Seredip durmaňam, bermäňem şony, wara. Bermäň. Seredip durmaň, näme üçin durýaňyz? Şol oglanlaram siziň üçinem gygyrdylar şo taýda. Pasporty näme üçin bereňzok, näme üçin uzak wagtlap neme berýäňiz? O üç aý soňuna, alty aý soňuna randewu berýäňiz diýip. Intäk sen dokumendiňi aljak bolsa saňa randewu berýär ol. Sen şo wagt diýýär, sen diýýär alty aý soň gel-de diýýär dokumendiňi tabşyr diýýär. Şoň üçin goh edenlerem tutup alyp gidýärler, o näme üçin seredip durýaňyz? Seredip dursaňyz, indiki sapar baý bu bul adamlar üçin-ä göreşip bolanok, bul seredin ha bize boldy bolan zat diýýär olar. Şonuň üçin şon ýaly ýerde agzybirlik gerek watandaşlar. Gerek. Şony etseňiz, onsoň uçastkowoýam, eýlekisem, beýlekisem elini çekip başlaýar. Siz şolaň elini çekdirmeli birinji bilen. O polisiýa görgülem çekesi gelýär, ýöne mejbur. Olam mejbur. Olam mejbur. Olaň içinde edesi gelmeýänlerem bar, ana azatlyga çykanlar bar. Azatlyga çyk, gör, diňläň şony, men düýnjük diňledim. Polisiýa işgäri öz islegi bilen arza ýazyp çykasy gelýär işden. Oňa diýýär bir giden neme näme diýilýär şu jerime ýazylýan nemesi? Protokol. Protokol. Protokol getir diýýärmiş. Olam men şu protokollary getirjekgäl diýip dözenok diýýär-de. Şu halka. Şolaryň içinde şolar ýaly adamlaram bar. Onuň onam iş oňarmaýan diýip diýýär, hol başga ýerlerik sürýärler. Çet ýerlerik. O Tagtabazar, Guşgumydyr ýa ýene bir ýerlerikmidir sürýärler. Onuň bilen gitmeli bolýaň maşgalaňy alyp şoňa. Şoň üçin watandaşlar siz bara birazajyk sizden gerek-ow. O näme uýgunlaşdyrsa uýgunlaşyp oturmaň-ow, uýgunlaşmaň-ow watana, uýgunlaşjak däl diýýär-ow şu zada. Uýgunlaşjak däl-ow indi boldy hwatit. Ýol ýapsalar türke gitmeli diýse her kim derrew şoňa uýgunlaşýar. Başga bir zat bolsa derrew şoňa uýgunlaşýar. Maşynyň reňkini ýapýar, oňa uýgunlaşýar. Agşam onda çykmaly däl diýse ýa aýlanyp parkda oturan bolsaňyz baryň dagaň diýse oňa uýgunlaşýaňyz. Şuňa ýöne uýgunlaşyp otyrsyňyz hemme zada. Uýgunlaşjak däl. Boldy hwatit. Ýo, uýgunlaşdyr, uýgunlaşdyryp iň soňunda ony namys meselesi edip goýýarlar muny baraý bajyňy getir diýse ylgap gidip bajysynam getirjek bolýarlarda iň soňunda şoňa barýada ollaý bilýäňmi. Ýok iň soňunda ine şu güne gelýäs, şine şu güne gelýäs. Hemmämiz hawa sürünip ýören, geplemekden gorkup ýören güne gelýäs iň soňunda. Hawa. Näme et diýse şony edip ýören. Ýok. Onnoňam bara, onnoňam bir on adamyň bir zat düzedenine garaşýan bolsaňyz, düzelenok o watandaşlar o. Diňe aktiwistlere garaşýaňyzmy? Men häzirden aýdaýyn jogabyny. Ýene 20 ýyl garaşyp oturmaň oň üçünden. Häzirden aýdaýyn hiç zat üýtgänok. Diňe aktiwistlere garaşyberiň, eger şoňa şon ýaly pikirde bolsaňyz, garaş düzedilenok. O käbirleri bizlere nägilelik bildiren bolýar, aý biz sizler bira ederdimkaňyz diýdik näme. Boldy başga näme näme hyzmat gapdalyna jajyk getireýinmi jajyk? Aýran düýe çal zat getireýinmi gapdalyna? Her kim elinden gelenini edip otyr şu taýdaky adamlaram, daşyndakylaram, çykyş edýänlerem her kim elinden gelenini edýär adamlar. Ýöne siz halkyň köp bölegi elinden gelýäninem edenok, gidip bolgusyz efirlerde oturanyňyzy gowy görýäňiz bara. Bolgusyz bolgusyz adamlara bolgusyz podarkalar zyňyşyp oturanyňyzy gowy görýä. Olam şol şolam hökümediň oýny. Şolam şu biziň biz ýalyň efirini görmesin diýip şolar döretdi ýörite. Şolam şoň oýny. Şolam şoň oýny. Hany men şoňa subutnama hökmünde dernek açdym, men garşylygymda dernek açdylar. Hany şo şu duwa dernek? Nirde? Nirde şo dernek? Biz ýapyldyk ony olaram ýapdylar. Biz efir açyp başladyk başgalara-da şunýa zat etdirip zat edip pul zyňdyryp oturyp şolam şoň oýny. Türkmenistan hökümediniň oýny şol. Siz şol şolaň görkezýän şol ýatakdan çykýan goýunlara ýol görkezersiň-ä eýläk beýläk diýip bölüp. Şonýalyk edip otyr şol bizi üstümizden bizi goýun ýalak edip şolaň süren tarapyna sürülip otyrys hemmämiz. Ol olara bilenok o gorgullaň özleri bilenok näme üçin edip edilip oturlanyny o efir açyp oturanlar. Olar ýaly niýeti bardyr öýdemok olaň. Ýöne şony bular duzuryp bolmaýan bolsa diýmek onda diýdi bulary başga tarapa bakar ýalak etmeli diýip edýäler. Düşdüňiz? Başga tarapa baksynlar, bulary görmesinler-de bulary görsünler diýip edýärler. Biz biz ýaly görýänlere-de birki sanysyna hawa çykyş edýän Türkmenistandan çykyş etseler oňa üstüne derrew azdyrylýarlar. Derrew. Erkekmi? Hany erkekdiň-a? Hany men namartdym-a? Hany men daşary ýurtdan gürlýärdim, men namartdym-a? Hany? Sen erkekdiň-a doganyň. Srazu derdini aýdana çagyryp bäş bolup üstüne gygyrmany başarýaňyz. Hany senem erkek bol-la, degme-dä onda. Gelip ýazýarlar erkek bolsaňyz ýurduň içinde olar hem erkek bolsa degmesin ýurduň içinde gürlänler onda. Men edip görkezeýin näme edip görkez bolýanyny görkezeýin. Bize namart diýýänleň özleri bizden müň esse namart. Bize namart diýýänleň özleri müň esse namart. Biziň edibilýän oýnumyzyň müňden birinem edibilmeýärler. Müňden birinem. Edibilýän bolsa ederdiler. Biziň aramyzda bolardylar. Biziň aramyzda bolmansoň şon ýaly gürleýär, namart bolansoň. Çagyryp polisiýanyň edarasynda bir görgülini gorkuzyp biriniň ejesini kakasyny çagyryp gorkuzyp kim başaranok aý ony kim başaranok kim başarmaz şony a şomy erkeklik onsoň mertlik şomy onsoň görerse wagty gelende kim erkek kim meýdanda görerse wagty sagady gelende oňa-da ýetip barýar Indi Gurbangulynyň Serdaryň ýalňyşmaga hakam ýok indi. Ýalňyşan güni göni halk aýaga galýar. Öňki ýaly o sil geldi, tupan geldi. O bardy, bardy gorkuzdy, näme etdi? Beýdip indi öňküsi ýaly ýassyrymlyk, ýussyrymlyk edibilenok indi. Edibersin näme etýän bolsa, häzirlikçe wagty bar. Ýöne öňki ýaly erkek bolsa indi ýene ýoly ýapsyn ýa ýene öňküsi ýaly etsin-dä. Edibilýän bolsa. Daşary ýurtdakylaryň Sahyby bendeleriň mazarlyklary şo daşary ýurtda galdy. Şony bardyk ýutuba çykardyk şo tik özümiz birinji şo mazarlyga baryp şo taýdaky efir açyp görkezdik. O Türkmenistanyň içinden ýazýarlar-ow. E agam diýýär şo wideony görüp diýýär bara biz biz diýýär bir ýiten garyndaşymyzy diýýär bilemzok nirdedigini ony asyl oň mazarlygyndan bildik diýýär oň ölenini diýýär. Eýdip görenler bar-ow. Öz garyndaşynyň näçe wagtlar habarlaşanok welin, şo wagt wideo düşüpdir, şoň ady çykypdyr. Şeýdip bilýärler-ow şoň ölendigini. Ýat ýerlerde gömülip galýar-da türkmenler-le, ýat ýerlerde. O men adamyň bir jany ýanmazmaý şoňa bir bar-a, bilet. Ýa, şolaň hany şu indi şu şu ýolda, şu ýolda şolar iň köp göreşäýjek ýaly-la, iň köp şular sesini çykaraýjak ýaly welin ýene iň köp taýak iýen, iň köp udar iýenler sesini dymyşyp otyrlar. Ýa syýasy tussaglar az tussag edildimi-ow türmäň içi? Az adam türmeden doldurdylarmy? Az adamyny nähak işden kowup basdylarmy? Az adamyny daşary ýurda mejbur etdilermi? Ýa az adamyň dogan-garyndaşy daşary ýurtda ölüp galdymy? Nämeler o görgüli 60 näçe sany o arakdan zäherlenip ölenlere dan kim olara iç diýdi-ow diýip gürlediler-ow. Içdi näme, içmedi näme, bir sebäp bilen öldümi gardeşim sen şony ýygnamaga borjuň. Ony diýmediler. E şo biziň watandaşymyz her näme başyna gelenem bolsa biz olany günäkärlemäge hakymyz ýok biz olary watanymyza getirmäge borjumyz diýen boldumy hiç şunda hökümet tarapdan şular ýaly açyklama eden boldumy. Onuň şumy şu halkyny söýýän milli liderimi şumy milli gahrymanymyz biziň. Bu nähili bolýar-a? Hem-ä ölen adamlara Şatlyk Şehiýew näçe gezek diýdi, kim olara iç diýdi-ow, kim olara arak iç diýdi. Watandaşlarymyzyň hem içinde diýip ýörenler bar. Kim olara iç diýdi. Içipdir-dä indi. A o daşary ýurtda galmalymy şol? Ölse daşary ýurtda bolmalymy? Bolýam, içmän ölenlerini ýygnadym onnoň, içmän ölenleri ýygnadym-aý. Şo-da. Şu gürleýän özlerem käbirlerem daşary ýurtda gelip diýýärler içmesin diýýär. Jan dogan sen hassalanyp öl, ýene edip öl, bolmanam o taýda müňe ýakyn näçe müňe ýakyn ildeşimiz bar how. Oň Aýtda ýaňy Genje how Genje. Genje aýtda şo taýda ölenini dokazat et diýip dur diýýär-ä how. Aňaryk äkidip ýurduna äkidenem ölenini subut edibilmem bilemok diýýär. Gül gülkimem tutýar how ara. Ölenini dokazat et diýýär. O nähili sorag bolýar? Ölenini dokazat et. Şo ölüni tuzduryp men öldüm diýdirmelimi? Näme diýmeli oňa indi şo taýda? Pasportyňyzam düzelmeýär, siziň jaýyňyzam bolmaýar watandaşlar. Bo boluberiň, diňlemäň, bizem diňlemäň, biz ýamanlygyňyzy aýdýandyrys. Diňlemäň watandaşlar, bizem diňlemäň-ow, öz kelläňizden bileniňizi ediň. Dogry bolýan bolsa şony ediň bara. Ýöne görersiňiz, ne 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 zagran pasportyňyz berler daşary ýurtda, ne siziň jaýyňyz bolar, o Arkadagyňky we garyndaş tohum tijiniňki we şu sistemadan iýmitlenip oturanyňky bolar. Bäş jaý 15 bolar, 25 bolar, ýöne seňki bir bolmaýar men saňa aýdaýyn. Gazananja maşynyňam Türkmenistana bararsyň welin birinji naruşeniýede üstüňe töhmet baryny atarlar danym o maşynyňam eliňden alarlar. Ýene gelersiň Türke bäş ýyldan. Sögünip gidersiň gideňde. Äý gül ýaly ýurdum bar, asuda ýurdum bar diýip. Üç ýyl geçmäkä-de ýene yzyňa gelersiň. Ow, şeýdip görler agam ýylda ine oturum izini alýarlar alybilenler öňki alýarlar oturum izini indi berenok welin bara şeýdip tanaýandan bar da ol ýylda bir sapar gidip gelýär opuska niýetine o firmada işläp a ýylda bir sapar opuskaňy ulanýaň a şolar ýaly ýylda bir sapar gidip gelýärler däm ýene indi iş türkmeniň aňyna guýlupdyr şo welaýatdan welaýata çykan ýaly türke ýa polşa gidip işläp ýörler bir ýyl ýany Bir aý, aý, ýylda bir aýam gitýärler däm, dynç alyp gelýärler. Şo boldy indi, şo boldy, şo boldugymy indi şol. Aý bolýa. Iň aňsat ýol agzybirlik bilen aýaga galyp düzetmek. Iň kyn ýolam bar-a, dymypjyk, sizi nirä sürseler şondan geziberiň, göreli bakaly düzelýämika şonda. Dymypjyk, şol nirä kowsa, bizi nirä kowsa, edil bagyşlaň welin, bizem, bizem girýäs şoň içine. Goýun sürüsi ýaly. Kynçylykmy, işsizlikmi, hawa, geliň gitdik, hürr daşaryk. Hawa. Aý, türkde-de kynçylyk boldumy, hürr Polşa. Hürr pylan ýurda, hemmämiz agzybirlik bilen. Hawa, uly il Rossiýa gidýärmiş, hürr Rossiýa. Şeýdip Aý, garaz, ýöreli. garaz Türkmenistana barmazlyk-da. Hawa. Hawa, ba görüşmäliňem, hiç zadam etmäliň, göreli bakaly, hany näçe näçe gün baýnaýakak. Hawa. Herimiz bu herimiz ýoluň bir gyrasynda ölüp galýas ýöne men saňa aýdaýyn. Hawa, daşary ýurtda ölüp galýas mazarymyza. Şu ölen ýerimize-de mazar nemäni daş dikýärler, pylanyýew pylany öldi, tar öz ýurduňa ýat dolup, şeýdip gül ýaly Ölüp gitýäň hawa ana, boldy şol. Ol intäk udaçny bolsa mazaryň bolýa, udaçny bolsa intäk, udaçny bolsaň, udaçny bolmasaň mazarlygyňam bolanok. Heý, gözlenip ýörenlerem az däl, gözlenip ýörlenler. Ýitip, ýa düýn öňňünem aýa Müganda çykypdyr biri. Bir gyz jigisini gözläp ýör. Daşoguzlymy bir ildeşimiz. Intäk ol udaçny bolsa mazarlygyň bolýa. Oňa-da begenersiň mazarlygyň bar-a iň bolmanda, daşary ýurtda bolsa-da. Eý eý. Ondan agzybirlik bilen bir çüküre tüýkürýäňiz, salowmaleýkim diýýäňiz-de barýaňyz, ynha biz diýýäň. Hawa. Eý hiç hili kyn däl ynanaý. Eý hiç hili kyn däl şol başyny başladyk boldy. Göni şo günem dynýar şol başyny başlap bir Bir adam şeý diýip çykýa boldy köçäni dolduryp gitýäň jaň etýäň oňa etýäň öý şeýle welaýatda barow şular ýaly aktiwistler garaşyp ýatanlar şu biri bir zat çykarda boldy sürgünleşip gitjekler känow o gorkup oturmak hiç zat gerek däl o taýda çekinip gorkup diýen edip hiç o gerek däl ynanaý gerek däl göni bir günüň içinde ýatyryp aýlap bolýan zat şul bir günüň içinde meseläni çözüp bolýan zat ynanaýyň ynanaý bir günüň içinde çözüp bolýar şu zatlary. Men şu baramda iş bitýän ol ba bilsem barjak. Ýöne şolam şoňa-da umyt ýok-a bil seredip otyrsyň ony illeşsemizde. Tutulanlarda ýok. Özem şu Myrat Düşemowyň suduna men ýörite wideo çekip çagyryş etdim şo wagt. Aý adamlar ertir şu Myrat Düşemowyň sudy bolýamyşyn şoňa baraýyň gatnaşaýyň. Şol oglan üçin. Şol oglan üýtgeşik bir kanun pozanok. Adamlar siziň Ýere gal, ýerinden galyp bara, siziň üçin göreşdi-ow şol oglanam azda-kände çykdy-da prawny sorady, nirde ýazylygy diýip sorady, siziň edibilmeýän zadyňyzy edip berdi-a-how. Siz şoň üçinem-ä göreşme, baryň anha türmede, on ikinji düzedişhanada baýra nemede, Çärjewde. Baryň agzyna üýşüň olar ýaly bolsa. Häzirem giç däl, bar bu öň-ä eşitmediksiňiz, eşiden dälsiňiz. Baryňda soraň talap ediň. Şul oglan näme üçin ýatyr şu taýda? Huliganstda ölen ýatyr. Huliganstda etjek oglan däl a ol. Huliganstda etjek oglan däl. Bikanun ýatyr şo taýda. Bikanun dördünji ýylyň içinde ýatyr. We şoňa meňzeş beýleki syýasy tussaglaryň hemmesem bikanun ýatyr. Syýasy tussag diýmek sen meniňki ýaly pikir edeňok diýmek. Şoň üçin ýatyrsyň diýmek. Meniň pikir edişim ýaly pikir edeňok, meniň pikir edýän zatlaryma hormat goýaňok, maňa tagzym edeňok diýip ýatyrlar. Hany, haýsy birine eýe çykyp görkezdiňiz? Ho, gel-de gel, gel-de gel Nury, Nury gel-de gel. Baraly mesele ýok. Ýöne siz şu güne çenli siz eýe çykmadyklaryňyza Nura eýe çykarsyňyzmy? Ýa başga aktiwist barsa eýe çykýaňyzmy? Görkeziň-ä birazjyk, ho. Bizem bir ruhlanarly, men ýaňy aýtdym, mysal berdim. Aeroportda agzybirlik bilen ýollar açylsyn diýip gygyraňyzda, öň goşulyp, soň gyra çekilip giden käbir aktiwistlerimiz täzeden geldiler aramyza. Eý, men diýdi, ruhlandym, eý, bu türkmenden diýip. Täzeden diýip. Ow. Göni şo başladyňmy biri o iki üç sany edaraň işgäri gelip topulsa ondan çekinişip durmaly däl. Biziň biz çykdyk şo ýola eýýäm köpelmek maksadymyz köpelýäs mesele ýok köpelýäs dara ol çekip boldy bula bir zat diýdi diýip birinji darbada yza gaýtmak däl how. Dakansa gitýäs, dakansa gitýäs, olaň hiç halk dursa halkyň arasynda şo işgärleň garyndaşam bar, jigisem bar, doganam bar, hemme zadam bar, şolaram gelip garyndaşyna, jigisine udar urjak zady ýok şolaň. Halkyň o organ işgärleriniň ýüzde segsenem şolardan ýadaw bar-a, biz tarapymyzda awtomat geçýär şolar bar-a. Men aýdaýyn size. Ýadaw tak şolaram ýadaw. Özem bar-a bir zat aýdaýyn-da. Aýny Halky galdyryp özüňem daşary ýurtda oturyp soňam ýok watandaşlar. Şu maňada gerek däl şo postam gerek däl işiň halkyň arasynda men siziň araňyzdan geldim siziň araňyzda oturasym gelýär ýene. Ýene siziň araňyzdada oturjagam nesip bolsa. Maňa gerek däl şo postmy wezipemi eger şo şoň üçin edýär diýip hasaplaýan bolsaňyz maňa azar bermesinler şol obamyzyň öýümiziň şo tamdyrynda bişen çöregini aljak Ýaňja çykan gyzgynjak çöregini aljak, gapdalymyzdan Garagum kanalynyň ýaby geçýär, suwy geçýär. Şoňa batyryp şony iýjek. Hawa, ondan nemedenem üzüm telärdenem aljak bir sany üzüm hoşandan, şol şoň bilen üzüm iýjek, bir çörek bilen. Üýtgeşik höwesim ýok. Ol prezidendiňki ýaly gyzyl saraýyň içinde ýaşamak diýdi, ýene diýdi, maňa gerek zady ýok o zatlaryň. Düşündiňiz? Gerek zady ýok. Tak şto watandaşlar gaýrat ediňow ýagny eger şo şolar şo wezipe üçin edýändirin öýtseňiz bara ýurt düzelensoň bara Nury sen şu şu nemede ýokduň gaýrat et şoň üçinem öňe-de çykma diýiň men tüf ýüzüme tüýkülikde bogaýyň meni Tüýkülikde bogaýyň eger çyksaň. Tüýküräýiň ýüzüme dogan şon şon ýalak niýet niýet bilen ýene-de öňde görnüp başlasam. Maňa halk islese öz islegi bilen owo geç ynha agam senem bir deputat bol diýseler höwes bilen ýerine ýetirjek. Bir deputat bolmagy isleýän näme üçin diýseň halkyň derdini ýene şu mejlisde çözülmegine men ynanýan. Ýöne şolam saňa käne berjekgä ýok bar sen şol otur oturmaly ýeriňde diýsinler men oturjak. Düşünýäňiz? Eý. Halk bara ýaman kösenýär ýaňy halk ynanaý gaty kösenýär o bara. O ýalbaryp ýaşamany-da öwrenipdirler indi. Ýalbaryp ýaşap ýörler. Ugratdym anha. Daway. Aý risk diýip bir ileşimiz bar jaň edip maňa ugratsana efiriňi diýe. Siz gürläp ýola ýapdyrdyňyz malades diýä. Hawa. Ýol açyk durdy danym biz ýapdyrdyk hä. Biz gürläp ýapdyrdyk. Ýol açyk durdy ýöne biz ýapdyrdyk hä. Jeň syçyp bilmeseňizem bizden görüň do. Eý biziň gürlän zadymyzy ýapýan bolsalar onda bilaň halkyň tak biz gürlemämizde ýagdaýy gowy bolýada agam hä. Hä. Hawa, gürlemämizde gowy gül ýalak bolýa-da hawa. Onda näme üçin millionlap daşary ýurtda gezip ýörüs? Millionlar daşary ýurtda gezip ýör. Bulaň ara bar ma kellesiniň işläp çatyşy-da hawa ara eýýäm daşary ýurda çykdym boldy, bula halas boldum. Ow daşary ýurda çykmaly däl biz ýagdaýymyz gowy bolsa Türkmenistan daşary daşary ýurtdakylar bize gelmeli daşary ýurtdakylar bize gelmeli işlemäne-laý. Biz çykmaly däl daşary ýurda. Biziň şo nebidimizem bar, gazymyzam bar, hemme o tebigy baýlyklarymyz ýetik. Şoň bilen ekleýäs, daşary ýurtdakylar gelýär, bizde işleýär, baýap ýene gitmeli biz. Şolar ýaly ýurt bolmaly aslynda bizlaý. Daşary ýurda biz çykmaly däl. Daşary ýurda çykmaň manysy eýýäm o iliň agzynyň ysyny eşitmek şol, şo bolýar, bar daşary ýurtda-da bize garaşyp duran ýok. Şu gün men Pravila trusow ýa-da içki geýimiň düzgüni diýen zat hakda aýdyp beresim gelýär. Bu diýdi. TikTokda-da tüweleme her hil tema bar, her hil temalar açýarlar ýöne şu pravila trusow gürrüňini açýarlar ýöne hawa Garaz Sa şu näme meselä geljek adam ýok-da. Ýöne biziň meselä o gelip aýdybilýän, gyrasyndan degibilýäni ýok şolaň içinden. Hawa. Şo prawila bir giden adam laýk basandyr, kommentariý ýazandyr, hawa, bir giden zat edendir, goldaw baryny edendirler welin, şu taýga gelip. Eý, halk Aýtmasana bize dönüp. bir bolgusyz, bir bolgusyz wideo goýýarlar welin, oňa 1500, 2000 laýk basýarlar. Men laýkyň dawasyna däl-de, ony näme üçin aýdýan? Meňkä 1000 laýk gelmek üçin 100 müň prosmotra baranda barýar meňki. 1000 laýka, 2000 laýka barjak bolsa 100, 150 müň, 200 müň prosmotra baranda zordan 1000, müň ýarym laýk çykýar. Näme üçin diýýän ony? Näçe köp laýk basylsa, TikTok algoritmi paýlaýar-da, köp adamyň öňüne düşürip, neme edýär-de, öňüni açýar-da. Şonam edibilemzok iň bärkisi. Şo laýkdanam gorkup oturan illeşsemmiz-dä, onuň. Gel Nury agam, gel öňüňizden çykarys ýa ýanyňda durjak tapylar, plan ediler. Hawa. Gorkuşyp, gorkuşyp. O bir bolgusyz ynha Şatlyk Şyhyýew bardy, aýdaý-da diýýär. Şatlyk Şyhyýewiň dabarasy dag aşdy, sögmedik adamsy galmady. Türkdäki ejelerim diýip üstümizden prkol tutdy welin, o Gurbanguly Arkadag aňarda dursun. Şuňa-da ma hiç zat edibilmedik-haw, agzy bir bolup. Şuňa-da ma bir agzyny ýumduryp bilmedik. Gaýtam oňa çagyryp, oňa reklama berip ýörün, haýsy oňa Özem haçana çenli haçan görseň plan zat bilseňiz iPhone berjek. Hawa, telefonyňyzyň modelini aýtsaňyz iPhone berjek. Ol zaşmaryda edipdir onda oglanlar zaşmaryda. Informasiýa çöpleýärler diňe bar, informasiýa çöpleýär. Özem şoň telefony, şoň şoň TikTogy e, imенно hökümediň elinde. Şoňa kim ugražat edip ýazsa-da, näme etse-de şol hökümediň elinde. Olar belki tapsa tapýandyrlar, Türkmenistan nomera registrasiýa edilen adamlary ugražat edýänleri belki bilemok. Ýöne şo şaha şo şaha goldaw baryny berip, ýene baryny edip ýörsüňiz-de, Arkadag aňarda dursun, ho-ol-ow, onda tä oň bärsindäkileri hiç kim hiç zat. A türmede zaçimarit edipdir, gorkupdyr nä diýýä ol nemeler welin. Şolar bilen bile salmaý meň üstüme siýerler zat diýen ýerleri bar oň gören oglanlar. Ýöne şo taki şah kozýol özüniň götüniň tosugy ýok, özüniň intäk telefony ýok normalny. Özi kozýollyk edip gününi görüp ýören adamyny biziň ine illeşenimiz gaýtam ägäm döwür aýtdyň, ägäm bas malades. Özem şu Şatlyk Şehiýewiň Ýanyndaky bir oglan bilen bilelikde Şatlyk Şehiýew dagy şu käbir aýal-gyzlarymyzyň suratlaryny paýlap, feýkowy akkaunt bilen suratyny goýup, jelep diýip jelebe çykaryp, soňam pul alyp, yzyna-da şony pozdurdyp, şeýdip ýören işlerem bar. Şoň üstünde Şatlyk Şehiýewiň ýanyndaky bir oglan aýap tutulyp gidýär. Bu şaham alyp galýarlar. Şu ulanyp oturanlar. Şolar ýaly haramzadalar bilen. Ana. O biz biz ýaly hakykat dogrusylar dogrular aýtjak bolup göreşip ýörenlere-de laýkam basmaň. Gidiň bo bolgusyz oturyň PK-larda, ýaryşlarda sowgat zyňyň, şolary görüň. Hawa. Olam hökümediň oýny, olam şo şular görmesin diýip ýörite döredýän oýny. Şolar görmesin, şolaň çykyşlaryna gelmesin. Onuň diýip şu gapdaldan şol ýaly zatlar döredýärler. Şu meň dernegime garşam dernek döredip, soňam biz ýapdyk ony, olam ýapyp gitdi. Hany şo dernek, ho? Eliňize baýdak alyp, Arkadaga şöhrat aýdym aýdyp gaýtdyňyz-a. Ýadyňyza salyň hany. Arkadaga şöhrat aýdym aýtdyňyz şo biz dernek açamyzdan soň. Türkiýe Türkmenistan dernegi diýip, ho biz Gadam Nämäýew Adam Ymamkulyýew diýip bir oglanam biziň nemämize gatnaşdy. Dernegimize. Şolam şolaň arasynda geçdi soň. Hany şo dernek? Nirde şu wagt? Aýdyň-a bol, kim bilýä? Biz ýapyldyk welin ýapylyp gitdi. Biziň edýän işimiziň öňüne päsgelçilik döretmek üçin o tarapam işläp otyr. Sizi şo wagt hemmäňizi köpüňizi şo tarapa sürýär. Girmäň-ow, görmäň, bermäň, laýkam basmaň, sowgadam oklamaň şolara. Aşakdan nireme laýk basmak üçin seçiň Samsyk gyýyň. Laýk basyn ýapaýynmy watandaşlar näme üçin gerek bu zat? Şeýdip, şeýdip düşündirýäň welin aşakdan tupoýyň biri ýazýar-da, bilýäňmi? Kaktus men seni zapros berip otyryn-a sen gelibileňokmy nämemi saňa žaloba barypmy? Türkiýede çagyryş edipdi hawa. Ana näme boldy özüni trýapka edip ulanyp ulanyp zyňdylar. Türkmenistana äkitdiler. Şolam şu wagtjyk soňa soňa baka ýuwaş ýuwaş göz açyldy, zat etdi. Aý şul gürläýmesin diýip alyp gitdiler şonam. Hawa. Aý bilemok adamlar, ýagny eger diňe aktiwistlere seredip oturan bolsaňyz ýa-da ýokardan bir hudaý tarapyn eliň gelip hawa sen welaýat häkimliginden düşýäň ýeriňe bu geçýär diýip, oň ýerine bu geçýär, muň ýerine bu geçýär diýip şeýdip düzetmegine garaşýan bolsaňyz erteki ola, skaska ola watandaşlar. Allah Tagala sebäpler dünýäsinde ýaşadyp ýör bizi. Sebäplere-de hökmany suratda biz ýüz urmaly. Sebäplere ýüz urman bir zadyň düzelenine garaşmaklyk samsyklyk. Akylsyzlyk. Doga-dileg etmeli. Bir işi başarmagyň ýarysy doga-dileg, Alla tarapyn, ýarysam hereket. Biz belki köpimiz doga-dilegem edýändiris, ýurdumyz düzelsin Allajan, adalat gelsin, deňlik gelsin, öz ýurdumyzda ýaşalyň, öz hojalygymyzdan girip çykalyň diýip doga-dileg edýändiris. Ýöne hereket edemzok. Hereket ýeri boş dur. Hereket hereketsizlikde dur. E, hoş geldiňiz Oraz. E, söz bereli. Nemäňem antenaňam gyzyl ýanýar özä welin. Söz eger neme bolmasa. Eý, swýaz pes bolaýmasaň internet. Hawa. Ikisiniňkem gyzyl ýanyp dur-a, Oguzyňkam, Orazyňkam. Eý. Gollamazalaram Bul bolýa nesip bolsa hakyky zat bul olar gollasyn gollamasyn bul bolýan zat hakykam edilmeli zat bul edilýärem bular neme etmeselaý ýöne öz nemelerini bilip galarlar da iň soňunda olar biz isleýäs şulaň ýanlarynda bolmasyn biziň ýanymyzda bolmasyn welin Ýok gorkuly-la, gorkup ýaşy, gorkup ýaşaýarlar-da bular-laý. O biz ederis, agdarylyşyk hem ederis, düňderlişik hem ederis welin, soň bir zat iş et, özleri bir işe başlajak bolsalar, gorkup çekinişip riskowaýt etme, orslaň bir sözi bar-a, riskowaýt etmedige şampan ýok diýip, bilýäňmi şony sen? Hawa. Şolar ýaly riskowaýt etmeseň gowy durmuş ýok, riskowaýt etmeseň gowy durmuş ýok how. Aý bilmedim watandaşlara ýagny biziň metodymyz ýalňyş diýip hasaplaýanlaryňyzam bardyr aramyzda. Hany aý men siziň metodyňyz ýalňyş diýip hasaplaýan. E bolýada bize başga metod ulanyp ýörenem göremzok. Ýagny biziňki ýalňyş bolsa başga bir metod bilen ulanyp ýörenlerem göremzok. E ba halkara guramalar hökmünde adam hukuklary gorama goraýjy guramalar ba. Olara-da iň bärkisi adam hukuklary goraýas diýip ýören guramalaryň içinden e geleý bir şu bir ildeşimiz kösenip ýör şoňa bir hat beräý diýsek şonam beresi gelenok. Onuň bilemok olar nähili edip göreşmegi maksat edinýärler özleri onam biljek däl. Olaram biljekgäl näme niýetleri bar olaň. Ýani şol ugurda belli bir derejede gonorar alyp ýörsüň. Şol ugurda belli bir dereje grant berilse berilýändir. Bizä bilemzok. Töhmet atmaýyn bilemok. Berilýänem bolsa bilemok, berilmeýänem bolsa bilemok. Ýöne näme üçin iň bolmanda bir hat sorasa-da bermedik ildeşlerimiz bar-da bilýän-de özüm şaýat käbirlerine. Onuň bilemok başga nähili metod bilen ýöremegi maksat edinýärler. Ýagny hani biziň metod ýalňyş bolýan bolsa, meň pikirimçe şu aktiwizm bolmasa, şu halkara adam hukuklary goraýjy guramalarda-da çörek düşenok, şolara-da çörek gelenok. Ýok şolara-da çörek ýok. Şolaram şu biziň bir hat soraýaň welin aý aktiwistlerem özüni hondan bäri saýýar diýýär. Aý bizem size diýýäs halkara goraýjy guramalar, ynsan hukuklary goraýjy guramalar. Sizem biziň gönümizde Özüňizi o piliň gulagynda hasaplaýaňyz. Bizem sizi şon ýaly görýäs. Bir saparjyk haýyşt edip bir zat ýüz tutsalar bereňzok. Ýöne özüňize material gerek bolsa biziň öýümize çenli gelip interwýu alyp bilýäňiz. Aldyňyzam daže. Başymyza gelen bolan wakalary delilleşdirmek üçin we şonam halkara guramalara ýetirmek üçin sag boluň onyňyza. Edilmelisem şol, bolmalysam şol. Ýöne näme üçindir biz ýüz tutamyzda aý e-mailden ýazaýyň, poçtadan ýüz tutaýyň. O WhatsApp-dan gepleşip ýören adam bu bir günden soň üýtgeýär, tersine bolýar ýa-da hat beresi gelenok, berjek gel diýýär. Işleri kynlaşdyrmak da bulaň maksady işleri kynlaşdyrmak şu çykgynsyz ýagdaýa sokmak näçe elinde wlast bolsa çykgynsyz ýagdaýa sokýar bular laý diňe halk üçin gerek bolsa diňe çykgynsyz ýagdaýa. Onuň o onsoň seniň Gurbangulydan tapawudyň näme bolýar? Seniň eliňe bir sany bir guraýjy gurama diýip guramaň gelipdir. Sen indi senem-ä eliňden gelen zady edesiň gelenok. Biz-ä edip otyrys. Menden indi şu güne çenli aktiwist hökmünde göreşen käbir ildeşlerime men liçny hat ýazyp Türkiýäň nemesine ýüzlenip hat ýazyp şoňa ugratdym. Men şunam adwokadyňa ber diýip. Berdim men elimden gelen zady. Biz bilen çünki aktiwny gatnaşdy, göreşdi. Şonuň jany howp astynda diýip, şoňa gerek bolsa berdim, sorana berdim men. Näme üçin bermäýin? Göreşdi-ä näme, çykdy-a ol. Biz biz bilen bize ynanyp ýola çykyp adamlar. Biz. Woýun biz meýdanda gezip ýörüs. O zaman bize ýaňky ýaly guramalar arka çykmaly halyna bularam hondan bärsi bolup ýören haýsy ýene edip ýören öýkeledip ýöreni haýsy professionalizm ýok dara biziň biziň halkara şu adam hukuklary goraýjy guramalarymyzda da professionalizm ýok. Professionalny bolmaly bolyn ýok. Indi başga nähili metod bar indi? Bolýa indi olaňka bir metod olaryňky. Şolaram Ýok metod diňe köçä çykmaly köçe diňe metod agam diňe metod bar çykalga diňe köçe başga hiç zat däl. Başga wariant ýok indi diňe köçe. Bilemok başga başga ýany Jo Baýden bilen dost bolup Jo Baýdenden goldaw almalymyka ýa bilemok. Agam bir F-16-yňy bersene bir şu taýda bir meseläm bar bir arenda bir günlük berjekmaý diýip bilemok ýany nähili metodlary göz öňünde tutýarlarka bular. Ýany bara seret bizleri oturdyp bara okatjak şeýle güýçli adamlar bar welin gepleşseň sorasaň Biziň metodymyzda ýa meň pikirim şony nähili hasaplaýan bilýäňmi? Şu zatlara göreşesi gelenok, şu zatlary eliniň aşagyna, elini daşyň aşagyna goýasy gelenokda özüne bahana gözleýär diýip hasaplaýan men. Özüne bah bahana gözle, äý metodyňyz ýalňyş hasaplaýan diýmese, a gel-ä onda goşul-la diýjek-dä biz, bilýäňmi? Aý bu metodyňyzy biz ýalňyş hasaplaýas diýen bolup özüni gyra çekmeli-dä bir zat edip. Ýa-da aý maňa şo watanda näme bolanda-da maňa indi ýüz ýyldanam gerek däl diýmeli diýýänler bar. Aý maňa indi şo gelnimi çagalamam alyp gaýtdym. Maňa indi şo ýurtda näme bolanda-da ýüz ýyldanam gyzykly däl diýip. Şo şi olam şeý diýip bahana bilen elini çekmeli şu şu ýüküň aşagyndan. Her kim bir bahana gözleýär-de. Öňler aýdýardym-a Eger hakykatdan hem görüşmek isleýän ýoluny tapardy, etmeýänem bahanasyny tapar diýýärdim. Şo şo-da hakykatdan hem bahanasyny tapýar. Her kim özüniň bahanajygyny tapýar-da gyra çekilip oturýar. Oba. Gara başym goradym diýýär-de, gara başym goradym, boldy menlik bir neme durum ýok şu taýda diýýär. Ohow, sen bolmasaň şo taýda seň wyždanyň nädip el berýär-ow, bir giden açlyk bar, ýenelik bar, bul baý adamlaram bardyr, ýöne Açlyk gidip otyr 80 prosent 70 prosent açlyk bar how agam o täze ýyldan täze ýyla iýilýän zatlar bar how o daşary ýurtda çykýan günde iýilip duran zatlar biziň ýurdumyzda täze ýyldan täze ýyla zordan alynýan zatlar bar distwitelnam dogry a şol how hawa onsoň nädip adamlar 30 ýaş 30 ýaşa ýetýä 40 ýaşa ýetýä ölüp gitýä bilet. Ýolaý aýdyl aýdylmadyk zadam galmady-ow. Bi bil Ow ejeň adamynam nerwini edip öldürjekler bular nerwini o köçä çykýaň goý ejeň şular ejeň men aýdaýyn saňa ýene bäş-on ýyldan soň biz çykmasak gyzyň deşeýin şu bäş-on ýyldan soň eý ak tursyk geýeý diýip çykýarlar şu ejeň organ işgärleri ak tursyk geýeý diýip bara bilýäňmi. Haram bular şolar ýaly haram eý bular bara. Gysmagyň ýokary çägi ýokda how gidibermelida nä gysybermelida Gidibermeli bular o adam türkmen halky goýun bolup öwrenişipdir şol memme zada bor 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 boldy mesele ýok o bulary boldy indi boldy diýmeli bulara boldy çykmaly köçä dänim boldy diýmeli eý duruň o gandonlar siz ejeň huýet etdiňiz mady bir giden adamyň hakyny iýip ow diýip. O hakyny iýene hakyny iýen, ony hakyny talap edene-de ýol ýok. Hany o ýaşy, ýaş, ýaşuly Çary aga görgüli. Ullakan adam bialaç aglady how şol-ow Aşgabada gelip wiza aljak boldy, bermediler. Soň Türkiýedeki bir adwokada dowernost berjek boldy, oňa-da etdirmediler-ow. Aý, çaga seňki diýdi ejeň, ölse ölüpdir, seňki öldi diýdi olar. Näme diýsin, şony diýdiler oňa. Çaga seňki, ölse-de seňki öldi diýdiler, meňki ölmedi diýdiler. Seňki-meňkide gezip ýörler bular. Men-ä ýurt baştutany, biz ýurt dolandyrýas diýmediler. Ýok, ölse seňki ölüpdir diýdiler. Siz, siz näme watandaşlar şu Çary agadan üýtgeşik bolaryn öýdýäňizmi dymyp oturanlar? Başyňyza bir zat gelende şondan üýtgeşik bolarys öýdýäsmi hemmämiz? Özümize bereliň şo soragy. Hawa konýeşna özlerine gerek bolsa Germaniýadan ne Amerikadan get Angliýadan doktoram getirerler. Edenini näme etse ederler. Ýo bir wagt şu nemäň Gurbangulyň ýüregi durup nirde türkden bir ýerde operasiýa bolup näme etdirip neme etdirip börda şonda gaçjak boldular a ýegenler bilýäňmi agam. Hawa türkde türkde neme etdi böwregini böwregini bir gyzyň böwregini goýupdyrlar diýip eşitdim. Hawa, öldürilipdiler-ä şonda. Ejeň şonda indi men şondan mysal getirýän organ şo taýda o näçe sany organ işgärleri zadam ýegenlerini dişini jap börenler ýol ýapyp saklajak boldular-a bizden tarap tarap bizden how tarap bizden ýöne prosto aýaga galybilsek bolýa gol goldaw gelýä mesele ýok tarap bizden Aýaga galsak boldy, ýetik bize-laý, ýeňiş biziňki. Ýok ine iň bärkisi şu ýaňky goýan wideom bar şo ses Jemal Saparowa ýüzlenýär-ä neme Gurbanguly. Ha. E şo taýdanam bilibermelidir-ä adamlar şo özüni gollaýany, özüni ýallaksyraýany Iki iki ogry biri birine ylalaşyp biri birini podderşka edip ýörler. Şu Jemal Saparowa dan sütünýor men size aýdaýyn. Sütünýor. Şol aşagyndaky işleýän gyzlaryň köpüsini ýokary wezipeli başlyklara, ministrlere pazarlyk eden sütünýordan tapawudam ýok şoň. Edil sütünýor şo. Şo barada bir giden deliller bar, bir giden geplänler bar, men seni näme etjegimi bilýäňmi diýip, ýaňky sütünýor şo. Hawa, anha Gurbangulyň ony gollaýşynyň sebäbi, ol ony çünki ony gollaýar, oňa aýdym aýdýar, ony halkyň içinde abraýyny göteriji işler edýär. Hawa. Size berenok, ýene özüni gollaýança berýär. Gapdalynda alkyşlan bolýaňyz, oňa aglan bolýar ol, nämeden bolýar ol. Suçunýor bildigiň türkçesi pezewenk hawa. Türkçede pezewenk diýilýär şoňa. Şol medeniýet işgäriň gyzlarynyň köpüsini ýokary başlyklaryň aşagyna iteklän şol. Türkmenistanda şolar ýalylara-da ýol bar. Bir giden maşgalalyklar gorkusyndan gepläbilmän ýör, aýdybilmän ýör şu zatlary. Bir giden maşgalalar. Ekiz manken gyzlar araplara berdi. Aý borda biziň ýöne Gitdigiçe bara binamyslaşdyryp barýarlar-ow bizi. Gitdigiçe boýun alyp, hemme zada boýun bolup ýören derejä getirdiler. Nägilelik görkeziň diýsek şonam edeňizok. Etmeseňiz onda onda näme, başyňyza gelene-de nägilelik bildirmäge hakyňyz ýok watandaşlar. Ertirki gün başyňyza bir problema gelende-de gürlemäge hakyňyz ýok. Çydaň, mert boluň şo wagtam. Gürlemäň onda bara. Eger şu wagt aýdylan wagty, çagyrylan wagty bolmajak bolsaňyz, bir ýüküň bir gyrasyny tutmajak bolsaňyz, ertirki günem geplemäň. Aeroportdan goýbermedimi? Aý men gul diýejeň, boýnuňy al-da otur men gul, gul sesimi çykarmanym üçin şular şeýdýär. Şu güne çenlem hiç gezek goşandam goşmadym şu garşy göreşip ýörenleň arasyna-da girmedik, goşulmadygam. Hawa indem başyma gelenini çekýän diýiň bara. Agzybirlik bilen. Nägilelik bildirmäň şu wagt. Hakyňyzam ýok göreşmän. Hiç zada göreşmän nägilelik bildirmäň soň çykyplaý. Çagyrylan wagty agzybirlik bilen bir zat ediljek wagta ýok. Soňam ýekelikde-de aglaýaňyz oturyp garaňky komnatyň içinde. Kime gerek seň o wagt aglanyň? Kime gyzykly o wagt? Boljak iş bolansoň. Bizem bilip otyrys ertirki gün aglajagyňyzy. Şu goşulman diňlemäýin näme etmäýin diýip o başga efirlerde gezip ýöreni. Garaňyz aksyn o ertirki gün başyňyza şon ýaly zat gelende bara. Aglap otyrkaň ýandak bilen süpüriň ýaşyňyzy bara. Bolşuňyz şu bolsalaý. Gelen bolup, diňe nebsim agyrýan şul ugurda aktiwny göreşip, biperwaý bolman ýörenleň başyna gelenine gynanýan. Tak galanlarynyň başyna gelse gynanjak zadym ýok. Şu eger ýürejiginiň bir ýerinde-de azajygam bolsa şu hökümete garşy içinde ýigrenç bar, ýöne aýdybilmän ýören bolsa, Ana şolara gynanýan. Şo ýok bolsa, gelibem ol ýaňky efirime gelip prkol tutan bolup ähähähä edip samsyk gülküsini edip gitdi-ä, nakys gülküsini edip. Şo nakys gülküsi gelip ýöreniň ýa şon ýalylaryň başyna gelmegini welin isleýän, arzuw edýän. Allajandanam dileýän. Şol adalat çünki. Şolaň başyna gelmeli problema. Şu gelse-de Allajan Hudaýjan özüň bilýänsiň gullaň arasynda haýsysy ýürejiginiň içinde düýbünde şu şu wagtky režimi gollaýa haýsysy gollanok özüň bilýänsiň Allajan şu ýürejigine görä-de ber Allajan ýürejigine görä ber ýürejiginiň içinden geçýänje zada görä ber Allajan köseseňem şu şolary biri-birine kösetdir Allajan. Inşallah inşallah amin Allahym. Men men Arkadaga şöhrat diýip ýürekden gollaýanlary Allajan bir göz görkez şolaň özlerem bir kösenip görsünler şo iminne şolar biri birini çaksynlar. Inşallah ýok agam nesip bolsa bol boljak zatlaý bul nirik indi o gollasynlar gollamasynlar owa ýa nemedik gider ýitirýän zadymyz ýok bir her başa bir ölüm hakdyr diýýär-ä şo ölüp gideris bolmasa-da ýurt düzeler-dä näme etjek başga. Aý göreşmeseň-ä zat düzelenok şona bilýän. Men-ä näme oturan ýerimden kofýa ana o bakalyma gel diýip otyryn hälden bäri iki gün bäri dileg edip otyryn Allajan kofýa geläý diýip dileg edýän şol şol süýşüp geläýenok şol bara. Şu götümi bilimi galdyrmasam şu süýşüp meň öňüme geläýenok şu. Şu dileg edip 100 ýyl garaşsaňam gelenok şol. Ýa ol holodilnikdäki almaňa almajan geläý gel diýip dileg edip oturaýyn hany. Allajan şu alma geläýsin diýip. Gelenok şu alma. Götüňi galdyryp biliňi galdyryp bir iş etmeseň. Näme maşyn gazanmak üçin gidip bir ýurtlarda işlemelidigine düşünýäs dänim, ýurt düzelmek üçin şul şul ugurda-da göreşmelidigine düşünmeýän bolsak, öleliň kösenip, kösenip öleliň özem. Aglamalyň, mert bolalyň. Nurişkaň aýdyşy ýaly ýüzübereliň asfaltda bara. Inşallah inşallah Allah Daşary ýurtdakysy, içindäkisi hemmesi kösenip ýör-ow özem bolýan bara. Ina efire ýa bir 100 adama ýetýär ýetenok. Näme üçin 500 800 müň adam bolubilemzok? Näme üçin bolubilemzok? Gorkak sebäbi. Hudaýa-da ynanamzok köpimiz bara men size aýdaýyn. Hudaýa-da ynanamzok. Gepletsek musulman diýýäs ýöne ynamymyz ýok şoňa. Hudaýdan şeýle bir pir Arkadagdan gorkýasda, şeýle bir Arkadagdan gorkýas welin ýöne şolar ýalak edip Hudaýdan gorkamzok. Men size aýdaýyn. Şu Ýöne iň soňky iň soňky neme derejesi-dä şoň bollow indi diýen derejesi-dä, bollow mundan netije ýoklaý diýen derejesi-dä how. Hawa. Eý, kim-ow ol-ow, olam Allaň ýaradan bendesi, senem Allaň ýaradan bendesi, ow, neme diýýär-ä? Ybraýym pygamberi od atjak bolýarlar-a, bilýäňmi? Hawa. Şonda Jebraýyl perişde gelýär dänim diýýär-ä, Eý, Ybraýym diýýär, sen diýýär, nem, meni diýýär, Allatagala ugratdy, näme neme edip bilerin, kömek edip bilerin diýýär welin, sen ýaradanmy ýa ýaradylanmy diýip soraýar-da şo taýda-laý bilýäňmi? Bütin suwlar meň emrime berildi diýýär, bütin suwlar islese diýýär, isle, aýt diýýär, men şu suwy, ody öçürdeýin diýýär. Onda-da ýok Nura, diýýär. Onda-da diýýär, ýok, Salowmaleýkim. gerek däl diýýär. Dogry aýdýaň. Gerek däl diýýär. Soň Allatagalaň özi Eý ot, Ybraýyma garşy serin bol diýýär. Gurhanda-da geçýär şul aýat. Ybraýyma garşy serin bol diýýär. Nura. Odam ýakanok netijesinde. Nura. Ow, salowmaleýkim. Aleýkim salam, oňatmy agam? Oňat, oňat, Hudaýa şükür. Hoş geldiňiz. Eyvallah sag bol. Nura men saňa bir zat aýdaýyn diýä. Men seni kän diňleýän diýä. Gaýrat ediň efire içmänräk geläýiň o gaýrat ediň trez gelip bolmagmaý şul efire. Ýok men saňa treze gürrüň edip otyryn men işden geldim ýadaw diýä. Içgilä sen şu wagt dostum. Beh. Näme işçi gelýärmi ýa onda? Ýo bolýa aýdam aýtan diňläli. Aýdam aýdanda. Diňläli. Maňa şon ýaly görünýär dostum ýa. Ýo men saňa bir zat aýdaýyn diňe, gaharyň gelmesin diňe. Ha. Aýdyň. Eý ýurt üçin bir günden alada etdiň diňe bir nemesi bolmady diňe netijesi bolmady diňe. Sen biziň tarapymyzdamy agam? Eý seniň tarapyň meniň tarapym däl men öz bala çagalarymyň tarapynda diňe. Eý bizem şo bala çagalaň tarapyndada agam bizem özümizi kurtarjak bolamzok bizem şo geljek üçin göreşip durus şu taýda. Ýo seň tarapyň haýsy? Halkyň tarapymy ýa hökümediň tarapymy? Hiç kimiňem tarapy däl meniň üç çagamyň tarapydym men. Eý agam onda sen içipsiň şu wagt. Ýok, maňa seret. Mertlerçe pozisiýaňy aýdybilmejek bolsaň dostum seň pikiriňem gyzykly dälaý maňa bagyşla bolyn. Mertlerçe pozisiýaňy aýdybileňoga näme maňa seň pikiriň gyzykly däl. Tarapynda diýýär how bizem şo Türkmenistanda kösenip ýören çagalaň tarapynda bizem şolaň tarapynda. Netijesi bolmalyra diýýär netijesi bolmaýan bolsa özüňizden bol ine sen ýalylar sebäpli bolanokda şo. Pozisiýaňy aýdybileňoga iň bärkisi. Ynha men halkyň tarapynda aýdýanlaryňyzyň jany bar Hakykatdanam göreşmeli şul ugurda biz birazajyk Hudaýdan gorkmaly bendesinden gorkmaly däl ýanim ýüregimizde iman neme edip Magtymguly aýama şirin jan diýip goşgular düzüpdir-ä şolam o. Hetden aşdy bu zalym han goşgularyny biz okadyk-a ho bar-a nemelerde ýazyň görüň. Hawa ba ba olar Magtymgulyny neme edip barýar diýdiň-ä. Şirin janymyzy aýap ýörüs. Hawa, gorkýas. Ondan daşaram hiç zat oturan ýerimizden ýurduň düzelmegine garaşýas. Erteki. Ýa iň bolmajak zada garaşyp otyrys. Iň bolmajak zady. Bolaýjak zadam etmän otyrys. Häzir agam sen nara şu zatlary aýtman häzir eý şu efir diý 3000 4000 adama ýetireliň adamlar diý onsoň diý hemme kişä wiza ugratjak diý her kim ynanar şoňa 3000 4000 adama ýetirer ýöne o şular ýaly neme etjek zatlar halka bähbitli zat bolsa hiç kim neme etmez ara. Hawa. Wiza Gollandiýa wiza alyp berjek şu taýda şans döredi şu wagt. Türkmenler çagyrýar şul zat diýip. Gowy maşenniksire her kim ynanar şoňa. Warşawa okey. Enşalla bar bolsa onda iň soňun iň soňunda şo diýilýän nemäni gör, gör, görmeli bolsa iň soňunda. Iň soňunda eger Oglanlar giç ýagşy. Salam hoş geldiňiz. Gowmy ýagdaýlaňyz? Ýagşy ýagşy Hudaýa şükür. Indi menem dertdeşik barymyz bir dertdeş hatda şu taýda aşakda 90 sany kişi diňläp otyr şolaňam barsy dertdeş welin ýöne gorkak meň seň oň muň arkasynda kölegesinde durup käwagt daşlaşjak bolýalar beýtmäň hemmäňiz geliň hemmejämiz bir jem bolalyň Bir gowy edip düşündirjek adam ýokmy indi aşaky gorkaklara gaýta negatiw zatlar ýazýalar. Şoda bizem şol. Şo Men şo aýal negatiw maşgala bolsamam Nury jan diňle jigi men aýal maşgala bolsamam meň iki sanjak çagam bar yzymda seretjek ärim ýok hossarym ýok eger meň çagajyklama biri eýe çykyp dursa yzymda kösenmejegini ölen ýerimde gözüm arkada galmajagyny bilsem men aýal maşgala bolsamam Müň sany erkek bolsun, aýal bolsun, her kimiň öňüne geçip men diýip ýakamy açyp biljek söweşjegine men. Ýöne yzymda çagajyklaryma seretjek ýok. Men, bolýa, meň ýagdaýym düşnükli, ýene-de söweşerin men. Ýöne aşakda diňläp oturanlar, onda-munda agzyny boş gürläp oturan erkeklemmiz bar, aýallarymyz bar. Ýalňyş pikir etmäň, mertlemizem kän içinde. Ýöne her kim öz bähbidiňize çapmaň, halkyň bähbidine çapyň. Geliň aşakda oturanlar, sizem goşulyň. Öz pikiriňi aýtmak neme däl-ä bärde-ow. Her kimiň haky ýüreginden geçýäni öz pikirini aýtmak her bir halkyň raýatyň haky. Ýöne Nurjan hak ýoly seň meň aýdanym bile bolanakda jigim bu beýleki tetilere düşündirmek kyn agzybir däl biziňkiler agzybir däl. Ýarym sagat efir açaňda biri birini iýäýjek bolýalara görýäňizä. Agzybirlik Men a ýok-eý şona hiç birazajyk hili azda ýok kände. jigim. Hiç hili Agzybirlik a ýok. ýok. Birazajyk şoňa üns berýän bilemok. Agzybirlik döremegi üçin has e, ine taryhda bolupdyr-da, obaň içinde diýýä bir kiçiräk duşmançylyklary diýýä daşdan gelýän duşman gelende unudylýan eken-de. Öz Hakykat. arasyndaky duşmançylyk unudylyp, daşdan gelýän duşmana garşy agzybirlik bilen göreşilýän eken. Indi size sorag-da, eý eziz türkmenistanly ildeşlerimiz, türkmen watandaşlarymyz, size şu patyşa diýip ýöreniň, şu hanyň, han, patyşa, prezident näme diýseňiz diýiň, diktator, şunuň, şu zalymyň zulmy ýetmedimi-de agzybir bolup bilemzok? Bolmaz. Ýetmedimi, ýetjek derejesine ýetirmedimi? Ýetdi, Ýagny. ýetdi, ýetdi. Indi meň pikirim-dä indi köp beýleki gorkýan adamlara. Olaňam şu wagt hemmesiniňem derdi biziňkiden beter, burny ýere degip dur. Welin, ýöne biziň arkamyzda durup bize goldaw berenaklar, oň daşyndanam haçan özleri biz-ä intek taryh bolup geçiler, galynar, belki düzeler, belki dowam eder, belli däl welin, şo wagt aýaga galjak wagty biz ýok olaň ýanynda. Meň diýjek bolýan zadym şul. Ýa men ýalňyş pikir edýänmi? Dogry aýdýaňyz. Bir adama, Dogry bir aýdýaňyz. adama erkegi bolsun, aýaly bolsun bir adama on kozýol, biri-birini satyşyp ýörler. Utanyň! Oz bir-biriňizi satyp milisiýa ýamynlap ýörmäňde biraz hakyňyzy isläň. Milisiýa gidip kozýollamana utanaňzokda hakyňyzy islemäne utanýaňyzmy? Şoňa namys etýäňizmi? Men şulara düşündirip bilemok Nurjan. Ine men iki sany çagamy goýup gaýtdym, emdirýän çagamy goýup gaýtdym men gaýdamda-da her gün aglap ýatyp, her gün aglap turýan, ynanaý. Men aglap-aglap gözüm kör boldy. Men ine şu wagt Türkiýede işleýäs welin, türk döwletine kakoýta neskolka prosent göterim wergi tölemeseň saňa çalyşma izin berenok. Dogrymy? Hawa. Biz hem bulaň götüni süpürýäs, hem bulara pul töläp bulary baýatýas. Biziň gül ýurt jennet watanymyz bar wagty gidip öz ýurdumyzda işläp, öz ýurdumyzy baýatmaly wagtymyz gelip milletiň baýatýas. Näme üçin şolara şulaň akly ýetenakka? Hä? Türke gaýdyp gelip maşyn ýa biriniň oýnaşy biriniň oňmuň heleýi bolman akyllary ýetýäde näme üçin öz ýurduny galdyrmana öz halky bilen bir ädim ätmäne hak aklary ýetenokda? Akyllary men düşünibilemok. Men hiç zada düşünibilemok. Ine siziň şu wagt çagaňyzy goýup gaýtdym diýýäňizde siziň janyňyzyň saglygyna seredýär şol. Siziň janyňyzyň saglygyna bir Allajan Hudaý saklasyn, Hakyky. gorasyn. Işe gidip barýarkaň bolup biler, her her hili situasiýa bolup dur. 5 gün soňuna garantiýa ýok dünýede ýaşap ýörüs-dä. Hakyky. Seniň Hakyky ine saglygyňa bir geçen zat gün gözüme bolan operasiýa etdirtdim Nurjan. bolan Aglap wagty aglap olar men aç ölsem galýar. çagam Çagalaryma kim serederkä diýip ynanaý. Men indi molla taryf däl-de kän doga-dilegden başym çykanok welin, şu ýaşyma çenli bilmedik doga-dileglerimi okadym. Diňe çagajyklarym üçin, men indi özümden geçdim. Diňe çagajyklarym üçin. Biz häzir şeýdip oň-muň gulçulygyny edip ýörüs, oň-muň ýurdunda şeýdip özümize ýabanjy, eýleň, gelmişek diýdirip, biz-ä şeýdip geçeris welin, biziň geljekki çagajyklarymyzam şeýtmelimi soň? Hä? Genje jan, biziň geljekki çagalarymyz biz dur diýmesek mundan beter durmuşda ýaşaýar Wot ynha indi menem mundan şony beter düşündirjek bolýan hak ýoly jigim menem şony düşündirjek bolýan her kim öňümden çykana gaýta bular başga zat sen watan dönügi diýýä eý diýseňem Hawa. düşündir bilmedik. Şu gözümiziň nemesinden nazar degmesin diýip säginip ýören çagalarymyz geljekde itiň guşuň haramlaň eline şam bolup galýar how haramlaň eline how. Özem seniň saglygyň seret. Ine şol ine iň bärkisi aýdyp otyr aýaň bir aýal dogan şu efiriň başragynda gelip aýtdy-da. Şo diýdi ýoldaşym ýok boldy diýdi, şonam diýdi Türkmenistana äkitdik diýdi. Ölenligi barada ýetimlik puluny aljak bolýas welin diýdi, şonam alybilemzok diýdi-de. Ine görýäňmi? Şo seniň janyň saglygyň barka şolaryň aşy ba, iýjek çöregi ba, Hakyky, hiç kime zar däl. hakyky. Seniň janyň saglygyňa zeper gelip duraýan ýagdaýyňda Ýetimlik hakynam iň bolmanda şo ujypsyzjyk Hakyky. puldyr, men köp puldyr öýdemok, o näçe manatdygyny bilemok. Şonam bermegi bize rewa görenoklar. Şo bize bize şonam köp görýär şu hökümet. Häzirki hökümet bize işsizlik aýlygy bermek aňarda dursun. Hawa. Ýetim Ine, hakynam berenoklar. Indi Wotymynda şuň ýaly hakyky menem hökümet bolmalymy? Eger biriniň ejesi daşary ýurtda eklençdik gitdi, başyna-da bir bela-beter uçrady, Allah gorasyn. Uçrady welin yzynda çagalary ýetim galdy. We Hakykat dünýäli bolmalymy? dogry. Şeýdip ýurt dolandyrylmalymyka? Özem 5 million halk, 6 million, 5 million, kim bilýär 3 million halk bolduk. Köpelmedik-de azaldyk. Milliard-milliard dollarlabam baýlygymyz bar. Häzirem Ýewropa bilen ylalaşyp Ýewropa satjak bolýar, baýlygyna baýlyk goşmagyň derdinde. Arkadag şäheri ýetmedi. Heleý bolaýyn-ow diýýär-ä. Heleý bolaýyn-ow, Kerimgulyýewem şäher gurmasalar-laý, ol-a serdar eken. Wah, ol aýal kagyz uzadanok, türkde işläp pulum kän diýip gezip ýörenler ol. Ine seret indi negatiw ýazyşyp Jaýlaram şeýdip boş durlar. ýatyr. Jaýlaram boş ýatyr o bolşuna-da. Garyba beräýenok, şona bilýän. Ýene-de Garyba beräýenok. kim türkmen bolsun, aýal bolsun, erkek bolsun daşary ýurda pul işlemäne gitýäler, çagajyklarynyň garnyny doýuraýyn, ogurlyk Essalamu etmäýin, aleýkum. haramçylyk etmäýin diýip. Gaýtsaňam künti diýýäler. Iş Hawa. ugratma onda, ugratma. Iş hemme zat bolup dursun, men bala çagajyklarymdan aýra çykyp gaýtjakmy? Kimiň gaýdasy geler? Bizä bir eje, şu Dogry aýtýaň, erkekleňem ýok dogry gaýdasy aýtýaň. gelmez. Gollaýan menä, Erkekleňem gollaýan, dogry gaýdasy aýtýaň. gelmez. Doganym, eşidýäňmi? Hawa dogan, aýt Dogry dogan, aýtýaň, Täsin. gollaýan. Ýöne bara, bu bara hemmesi bir-birinden gorkýar, düşünýäňmi? Aýdýan-a, bir adamyň on Indi kozýol bar. menem menem Erkeklerem şu taýda gutaryp ýaşasym dursun. gelenok. Menem daşary ýurtda gidip işläp şeýle galasym gelýär. Menem Türkmenistanda ýaşasym gelenok, dogrymy aýtsam. Şo derejä doýurdylar-da şu türkmenlerem, dogrusyny aýdaýyn. Men biziň Seň aýtýanyň ýaşasymyz dogry, gelýär. bir-birini satyp otyrlar, bir-birini satýarlar. Hakyky. Polisiýa gidip bir-birini satýarlar. Sulh gutaran adam bol bärde gutardy adam ýok. Sen ýüz edip adam edip oturma. Haçanda şunlar ýalak aýaga galjak bolsaňyz, eger-de ýörite öz aýaga galdyrýan daşary ýurtly adamlar bar, şolara ýüz tutmaly. Düşünýäňmi? Dur indi Täsinjan, diňe meň, Nuryň, ine, seň, Hak ýoly, ol oglanyň, bul oglanyň, bäş-on sanaň ýüz tutany bolýamy? Ýekäň çaňy çykmaz. Aşakda diňläp otury içileri alaw-alaw, ýöne gorkup ölüp barýalar. Ruh ýok, duh ýok. Amma ýöne biri-birini gidip milisiýa kazýollamaly bolsa duhlary bar. Duhlary bar. Hakyky. Biri birine uruşmana-da duhlary bar. Hawa. Hawa ine ýa mysal üçin men şu wagt ýokaryk çykdym aýal maşgala dört erkek kişiň arasynda otyr maňa baý bu iň soňkudan dökýändirler. Awularyny pürkýändirler. Aý, Jahyllyk-da, jahillykdan gelýär-dä bu zatlar. Onsoňam bara aýal maşgalalarymyz utanmasyn, çekinmesin-ow biz. Men utanamok. Men hakymy Serediň, näme her üçin kimiň diýýän? haky bar. Näme üçin diýýän serediň. Ýagny medeni kanunda aýal bilen erkegiň hukugy deň diýýän bolsak, gelip pikirlerini aýdyp bilmeli how. Näme üçin aýtmalylar? Edibilmezler olar. Edibilmezler Nurjan. Ýöne sen göreşseň, arkaňda kölegaňda gizlenibiler. Ýok, daşary ýurtda hukuk bar-a gözdelýär. Türkmenistanda hukuk gözdelmeýär. Ýok zat Ýaňy sen näme Täsin aýtdyň-a gidesim gelenok diýdiň-ä jigim. Men gidesim gelýär. Ine men şu wagt Türkiýede ýaşap ýörün. Hudaýa şükür maşynymam bar, işimem bar, saglygym ýarym bolsa-da. Zato gije-gündiz işläp, oň-muň bokuny süpürip, minnetini çekip gazandym. Ýöne men şu ýagdaýymy gidip öz ýurdumda ýaşasym gelýär. Çagajyklarymyň arasynda, garyndaşlarym, goňşy-golam maňa guwansyn isleýän. Men şony isleýän. Ýöne yzyma barsam, Gül ýalak ýaşaýyş ýa. elimdäki zadymy men bir ýyl iýerin, on ýyl iýerin. On ýyldan, bäş ýyldan, üç ýyldan soňam durmuş dowam edýär. Bolýar, men ölüp gitsemem çagajyklarym bar-a. Men şo zatlary pikir edip, nälaç, men aglap-aglap kör boldum, ynanaýyň. Ine, hepdäň birinji güni gözüm operasiýa etdirdim men. Onsoň çagalar gelmelimi Allah diýýär. sag bolsun. Hawa, men men çagajyklamam getiresim gelýär. Ýa pul bermeli. Dünýäň puluny men operasiýa etmedik bolsam çagalarymy getirerdim. Gözüm operasiýa etdim, indi çagajyklarymy getiribilemok. Genje o many çagalary getirmekde, o neberäňi bärik getirmekde däl länim bara. Men wah mährimi siňdirip bara mährine doýsam yrza, jigimjan. Men mähirjiklerine doýsam yrza. Hawa, aşakdakylar şoňa düşünenokda, hemmesi el ýetenini çykaryp çykarmak, el ýetenini, el uzadanyny çykarmak da ne maksat şo jähennemden şony kim neme bolsa halas etmek şo taýdan şo derejä geldi şo Türkmenistan. Hakyky. O Ine ýaňy jähennemden. aşakdakylar ýazýar sen gelseň seň Daşhowuz, Gökdepe, Baýramaly ol bul diýip ýazýarlar. Gaýta özleriniň-ä bir duhy ýok gelmäne. Bul adam pahyr biraz umyt edip içini dökýär gelip aýdyp bir Çäre gözleýär, bulaňam aýagyna palçyk ýelmeşdirýärler. Gaýtak palçyk ýerlmeşdirmän, galyň sizem ýokaryk. Eý galma. Ýok zyýany ýok ine men ertir şenbe güni watandaşlary çagyryş etdim. Agzybirlik bilen nägileliklerimizi görkezeliň häkimlikler edarasyna görkezeliň baralyňda. Şol onam näme üçin etdim watandaşlar oturyp ýöne keýpimden etmedim. Ilki Türkmenistan hökümetine ýüzlendim. Türkmenistan hökümeti Türkmenistan mundan öň efirleriň barynda diýen ýaly eý sen zagran pasporty daşary ýurtda ilçihanalarda bermeli diýip mitinglerem etdik protestlerem etdik. Daşary ýurtlarda bermeli sen. Gazak berýän bolsa, özbek berýän bolsa, owgan berýän bolsa senem bermeli. Başga döwletleriň hemmesi berip dur diýdik. Diňlemediler. On bäşine çenli Türkmenistan hökümetine wagt çagyryş edildi. Şoňa çenli berjek bolsa bererlerdi. Çünki oňa bir sanjak buýruk gerekdi. Adynam agzanoklar, zadynam agzanoklar. Watandaşlar, indi özümiziň sylagymyzy gazanyp aljak bolsak, bizden indi bir ädim ädilmeli şulara garşy. Şular bilen indi biz bular niýetlerini döwüpdirler watandaşlar. Biziň çykyşlarymyz üçin ertirki gün turagadan Serdar Berdimuhamedow aý men-ä şu posty taşlaýan-aý diýjek zady ýok. Eger-eger. Onýa zada garaşmaň. Siz ony mejbur etmeli bir zada. Mejbur etmek üçinem hereket. Hereketem meýdanda. To ýest nägilelik görkeziň, bildiriň, aýdyň, diýiň. Prosto şolaň ugruna gitmäň diýýäs. Indi ugruna gitmekden bes Artykmaç ediň. garşysyna ýöre diýemzok, hakyky zatlary aýdyp biraz ädim öňe süýşülse hemme zat düzelip gidýär. Ýaňky diýşim ýaly ýöne biziň halkymyz gorkak, diňe öz-özlerine batyr, diňe kazýollamana batyr. Başga zada batyr däl Nurjan. Diňe seň meň diýenim bile bolaýýamy? Men özümi parçalaýan, ýyrtýan ine. Men hiç Eje-de bolsam, Allajan çagajyklarymyň maňlaýyna ýetimlikde ulanmak ýazmadyk bolsa, Alla bardyr, ýetimiň arkasynda Alla bardyr diýip, men ýene göreşjek. Ýöne biz bir, biziň ýekäň çaňy çykmaz. Biziň sesimiz çykanok, Nurjan. Bul halky nädip beýnisine guýmaly, nädip bir biläýmedik-dä, biz-ä indi bu halk bar-a, biläýmedik-dä. Ynanaý, men Türkiýede işläp ýörün welin, ýaşajyk gelin-gyzlarymyz garry-garry adamlara durmuşa çykýar, gynanýan, içim parçalanýar. Şolar şo taý yzyna barmamazlyk üçin etýär şo zatlary. Men düşünýän olaň ýagdaýyna. Şo zatlara ýol berip oturanlara degişli şul. Oturum almak üçin, kimlik almak üçin şeýtýärler, görýänsiňiz oglanlar siziňem habaryňyz bardyra. Azamçyk sessiz almaýda, goý ýazsynlarda, goý göreli-le, gör. Eý, namys, ar, wyždan, sowest hiç zat ýokda şeýle bir kynçylyk hemme zadyň üstüni basýada şeýle bir kynçylyk bara. Eý, ynanow, bir öz ýurdumyzda doýa-doýa bir gülüp-degişip hemme zat bir erkinlik bolup ýaşamak wakan. Gitýäň gul eýeçiligi ýalak gitýäň daşary ýurda eşek ýaly işleýäň işleýäň jemlenibilmänem ölüp gitýäň da-how bar bolýan zatdan-a biziň islegimiz-ow gidip şu zady etýänimiziň hiç hili peýdasy ýok bize hiç hili bir manat girenok jübimize. Biz Hakyky gaýta bize watan dönügi diýýäler gaýta bize. Hawa, hawa. Çykyp gepleseň. Indi bu halkyň gelejegini alada edip, olaryň çagalaryny alada edenimize görä biz watan dönügi boldukmykak indi? Olar ene-ata bolup öz çagalarynyň gelejegini alada etmeýän ene-ata öz çagalasynyň duşmany, çagalarynyň dönügi. Biz halkyň öz çagalarymyzyň aladasyny edýäs watan dönügi boldukmy indi? 102 adamam seredip otyr. Hany siziň nemäňiz? Häzir men ýekeje özüm efir açsam-a maňa jelep künti ýazmana gelersiňiz. Geliň şu wagt nägilelikleňizi aýdyň, çykyň ýokaryk. Menem bir aýdaýynda, şu bäş sany halk barda, bäş sany, bäş sany halky, şony edil Dubaýdan meter bara baý ýaşatmana ýagdaýy bar, ýagdaýy bar. Nirä gitýär şonça pullar, şonça gazlar, neftler çykyp gaty, ýer edil o-da kimiň topragynda, türkmeniň topragynda, türkmeniňkide bu. Bizem biz indi daşary ýurtda işläp, götümizde derledip da edip işläp böyle köp adamlar indi. Öz ýurdumyzda Dubaýdan beter baý ýaşamaly adam o. Dubaý biziňkiň ýanynda ýurt däl-ä, kanalizasiýasyz ýurt, o hiç hili ýurt däl biziň baýlygymyzyň ýanynda. Hawa, hawa. Türkmen Türkmenistan boýunça gazymyz dördünji ýerde dur. Hakyky. Nefti boýunça bäşinji ýerde dur. Şonça gitýän satylýan pullar-da bar-a, ynanmarsyňyz o gidilýän satylýan o pullary edil bar iş etmän ýataňda 500 ýa 1000 dollar aýlyk bermäne haklary bar. Olar nirä gitýär? Hemmesiniň öz jübülerine gitýär. Käwagtlar oturyp pikir edýän şu Türkmenistana öýüme barsam şu türke seretdirip antenam görjek däl diýende welin men indi nädip barjagymy bilemok. Nädip barmaly? Barsam-ä pasport uzadyp bermez. Pasport uzadansoň çykarmazlar. Çykmasaňam aňyrda aç öleýinmi? Iki sany çagajyk bar. Her kimde-de çaga bar. Näme iýmeli, näme içmeli? Bizem millet, bizem janly, jenewer adam. Bizem ile-güne meňzeş ýaşasymyz gelýär. Çykmasaň wyhyt ýok. Seret. Agam pikir etýän näme men bilýäňmi? Eý bir ýurtda hiç hili işlemäne iş ýogow nädip nähili ýurt bolýar ol hiç hili işlemäne iş ýok. Hakyky. Iş baram bolsa Aslynda işem ol aýdan ol aýa o pul ýetenok. Berilýänje töleg zatlara keýigiň şahynda gezip ýör-ow sen häzir. Iň bärkisi türkmen nähili biziň biziň däp-dessurymyza serediň-dä, indi biz türkmenlerde ene-atalar birinji bilen çagalarynyň aladasyny edýär. Şolara jaý salmaly, mellek ýerden ýer salmaly, ýer almaly, üstüne jaý dikeltmeli, şu öýerende şo taý göçer ýalak etmeli-de. Şol köplenç biziň türkmenlerde ene-atalar edýär-de şony. Şony edibilenoklar we 30 ýaşap gitdiler indi köpüsi öýlenibem bilenoklar, durmuşa-da çykyp bilenoklar. 30 ýaşy geçdi how. Men 27 ýaşymda öýlenemde gijä galdym diýip howlugyp öýlenemde 27 ýaşymda giç men klasdaşlarym Eýýäm bäş, alty ýaşynda, ýedi ýaşynda çagalary bardy. Hatda men 2010-da öýlendim. 98-nji ýyllarda, 99-njy ýyllarda, 2000-nji ýyllarda klasdaşlarym öýlenip başlady. Men 10 ýyl soň öýlendim-de. Indi 27 ýaşdym ýöne oturyp seretýän ony. Beh diýýän, 27 ýaşymda men öýlenipdim, giçdi. Häzir indi 32-33 ýaşynda gezip ýörler, öýlenip bilmän, durmuşa çykyp bilmän ýörler. Näme nädip ýöresin? Galyň puluny ýygnap bilenoklar. Onuň sen şu 5 million, 10 million aýlyk bilen galyň ýygnap bolýarmy? Ine oturyp neme diýäs-dä, ine daşary ýurda gidip-de internetde masgara bolup ýör biziň halkymyz näme näme diýýäler-ä. Biz masgara bolýamyşyk. O o efirde oturyp ol näme Süleýman diýdi, harasat diýdi, ol diýdi, bul diýdi, ýalaňaçlanyp PK oýnaşyp, ol endamyna çilim basyşyp, paket ereşip, damdyryşyp, o taýyna bu taýyna ot salyşyp ýör. Olar masgara dälmikä? Biz daşary ýurda çykyp işlesek, hakymyzy islesek, talap etsek, nägileligimizi bildirsek biz masgara bolýasmyka onnoň? Görýäňizmi şo oýunlary oglanlar? Gaty hak aýtdyň şu wagt bara indi. Hä? Ine hol gün ýadow diýdi, kim diýdi, bir Agamjan, agamjan gaýrat edäý maňa bir laýk okla, hala togalanyp, o çemçe gyzdyryp goltugyna basyşyp ýör, saçyny zyrdyryşyp ýör. O biri dagyn bir efir Çilim iýip dur, çilim, bir ýumurtgaň daşyny iýip otyr, çipsi iýýändir neýdenok. O masgaraçylyk dälmikä? Gelneje, gelneje, olar masgaraçylyk-da, ýöne bilýäňizmi, başga milletlerde gaty kän şolar ýaly etýänler. Näme üçin etýärler bilýäňizmi, o adamlaň özleri özüň kellesine gelip Çykanaklar, edenaklar ony özüniň kellesine gelip. Olara etdirýäler. Hemme milletde-de bar. Halkyň ünüsi başga tarapda bolmaly. Halkyň ünüsini başga taraba çekmeli. Şoň üçinem olar orta çykýar maýmyn ýalak bolup. Bilýäňizmi? Halkyň ünüsini başga taraba çekmeli. Şoň üçinem ana halk şolary näçe 4000, 5000 adamlap Halk girip görüp oturýar şolary. Bilýäňizmi? O öň ýokdy, öň ýokdy. Ine Türkdedem şolar ýaly politika ýöretilýär. Özbegistanda-da şolar ýaly politika ýöredilýär. Bu Men oňa düşünýän. Hemme ýurt, hemme ýurtda bar. Meniň özümem uniwersitet okadym jigim, ýöne biziň bilýänsiň sen nähili uniwersitet diplomyňy tassyklatjak bolsaň pylança müň manat pul bermeli, eýtmeli, beýtmeli. Şo ýagdaýlar boýunça men ugrumy döredip bilmedim. Ine biz häzir şu taýda çykyp gürläp arzymyzy, nägileligimizi bildirýäs, ýöne bizi isläp biziň gulagymyzdan çekesleri geler. Dogrymy? Ýokarda oturanlaň, ýalanmy ýa? Dişini gyjarlar bize. Näçip olaryň gulagyndan çekip olara dişini gyjanaklar? Olaň özlerinden gelip çykýar. Olar şular, äý şular ýa şulaň Nuryň ýa biziň nemämize efirimize gelmäňde Şolar ýaly ünsüni sowýalar-da, biz real ünsüni sowýalar dänim boldy. Kak budda olary görýär, şolar üçin şolar gyzykly boldy. Dünýäki şu wažny meseleler eýýäm akyllaryndan alýalar-da eýýäm wažny meseläni aýyrýalar şo taýdan. Bäş mundan bolsa gözüni boýaýalar-da, garaz netindäkini üýtgedýärler-de. Näme agyz dilimden aldy diýýär-ä sözüni, dilimden diliňden alýalar-da sözüňi. Bolmasa häzir şol oýunlar ýok bolsa hemme kişi her kimiň derdini derdini aýdyp otyrsa şu taýda hemme kişiň derdini hemme kişi bize gelýär dälim gollaýa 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 gitýär dälimem şu ýurdy ele alýar sana biz ana şol bolýar. Türklerde bara jambaza bak jambaza diýilýär hol ýüpüň üstünden ýöreýän Sirkdäki nemäni görkezýärler dänim aşakdan öz ogurlyklaryna dowam edýärler. Hawa. Şo zat Nury şol. liçka ýazal Nur. Nury. Bolýa. Bor. Şo zat şo. Bir zada etmeli oglanlar aýaga galmaly. Ýogsa Aňyrda ömrümiz aýraçylykda geçip barýa. Aňyrda aýtýalar-a. Aňyrda aýtýa. Şony şo şo wakany gürrüň bereýin jambaza bak diýip bir hekaýany. Ýörite iki sanak nemäň arasynda ýüp goýýarlar-da, şoň üstünden birini mündürýärler-de, ýüpden ýöredýärler-de, Ogrularym şoňa seredip duran bir wagtlar sirk ýaly ýerde dälde iliň arasynda edilýän ekendä bu zatlar. Onsoň ogrularym ýörite girýän eken şol seredip duranlaryň arasyna danym. Seret jambaza bak jambaza diýip oňa seretdirýärlerde diýýär ýaňky seredip duranlaň ogrular kisesine girip kisesindäki pullary ogurlaýarlar. Öňde bir sany klowun goýýarlar aşakdanam ogurlygyna dowam edýärler. Toýst biziň hökümedem Ine, biz ýaly göreşýän, hakykaty aýdýan aktiwistlere seretdirmän, ýaňky ýalak masgarabazlary çykarýarlar, kellesine palçyk çalşyp oturan, ol-bul her hili masgarabaz bolup ýörenleri çykarýarlar, halky ýene şoňa bakdyrýarlar, özleri ýene ogurlyklaryna dowam edýärler. Hakykat şu. Hakykat Indi şu. biz-ä ömrümiziň ýarysyndan gowusyny ýaşadyk, çagajyklarymyz gowy günde ýaşasa, bir zad-a etmeli, beýdibem-ä bolmaz, ömrümiz aýraçylykda, ýat illerde oň-muň bokuny, hapasyny artyp, oň-muň minnetini çekip, erkege-de kyn, aýal maşgala nähili kyndygyny bir bilsediňiz. Men şu taýyk gaýdamda çagajygym emýärdi. Men çagamy taşlap, gelip şo süýdümi başga şu taýdaky türkleň çagasyna emdirdim. Oturyp käwagt aglaýan-da, men nähili ene diýýän, süýdi çagamyň nesibesini başga birine emdirdim diýip aglaýan men. Men şu zatlary islärmi? Meň girdejim bolup dursa, aýlygym bolup dursa, eklenjim gelip dursa, men islärmi şony? Häzir men bir zat aýdaýyn-da, ine, şuny şu meseleleri nädip çözgüde gowuşdyrmaly diýlende, daşary ýurtdaky ildeşlerimiziň içinde käbirleri tutuş maşgala bolup çykanlarymyzam bar-da, bir azajyk ýüküň aşagyna elini goýsa, şu ýük ýeňleýär. We şony esasanam indi Türkiýedäkilere kän maslahat beremok, ony biz başymyzdan geçirdik tejribe bilen. Käbir ildeşlerimiz karga tulumba alyp gidildi-de, düşünýäň. Ýewropada we Amerikada bolup ýören müňlerçe watandaşlarymyz bar, müňlerçesi. Şolar hersi her ýerden efirler açyp, öz Eý, ynha menem çykyş etjeg-eý, ine menem diýjeg-eý dogrymy, menem aýtjag-eý, menem şu görýän zadymy diýse-de, indi şoň üçin watan dönük bolýarmy? Eý, seň şu seň pikiriňde bolmanym üçin watan dönük bolýar, bolaýjag-eý, zato siziň hyzmatyňyzda etjek ýaly-eý diýip, täze-täze ildeşlerimiz Çykyşlar köpelip ber başlasa-da, wideolar köpelip, Türkmenistan hökümetiniň özem aljyraýar, näme etjegini bilenok, çünki her biriniň 200-300 sany garyndaşy bar, haýsy birini türmä basyp, Türkmenistan hökümeti özüne tutuş tutuş ýurdy garşysyna alasy gelenok, şonam edäýenoklar biziň ildeşlerimiz. Edenoklar her kim her ýerden edenok. Onsoň şo sanaýmaljak adam şu wagt göterjek bolýar welin egninde käbirleri ýadap çykyp gitýär. Aý ýoklaý buny ýetjek derejesine ýetensoňam bu halkdan umyt ýoklaý şu impulsam berenok diýýädä käbirleri. Impulsam ýok bu halkda diýýär. Seret korona korona pul alýa diýýär-ä. Gohuňyzdan soň gaty köp giden oglanlar täzeden yzyna umydy döräp yzyna geldiler. Gaty köp oglanlar. Azam şeý aýdam. Türkmenistanda entegem korona gutaranok diýýär korona puly alynýar diýip. O nämäň puly o näme üçin alýarka? Mazok. Haýsy döwletde alynýar olar ýaly o korona garşy pul halkdan? Bahana hol henizem alynyp otyr. Mazok. Ýok bolýa şo wagt alypdyrlarda başga haýsy döwletde barda biziň Türkmenistanda hökümet halkdan pul alýar korona bar diýip. Mugut urýarlar ow. Aşylar mugut. Sen barsaň boldy. Şo wagty bar wagty. Hawa men Türkmenistandamy? Ha? Ýok. Ana ýazyp otyrlar. Mugut urýarlarmy Türkmenistanda? Türkmenistanda daşary ýurtdan gelýän ildeşlere aeroportda mazok alýas diýip 60 manatmy töleg etdirýärler diýýär. Türkmenistanda diýemok gelneje, daşary ýurtlarda diýýän. Türkmenistanda pul alýan eken. Daşary ýurtlarda pul alýan ýok. Koronawirus üçin sanjym üçin hiç ýerde-de pul pul berip sanjym etdirilmedi. Ýöne henizem mazok diýip şo nemäni edip otyrlar we halkyň kisesinden elini çekäýenoklar bar-a, halkyň kisesinde bir eli haçan görseň. Gözlerem, ellerem halkyň kisesinde dogry aýtýaň. Ýöne halk aýaga galmasa bu gidişle abraý bolmaz. Halkam görýäňiz oglanlar. Aýaldan beter gorkak erkeklemizem bar, heleýlemizem şeýle. Oň-muň kölegesinde bukulyp gününi görjek bolýalar. Ýo, öňler daýynam-ow, okaýaň taryhy ýene, nolin. O telpegiňi çykar diýse şu kelle bilen çykarylýar şu telpek taga çykanok diýelen türkmen bolýanlara indi balaklarynam çykarjak o bular laý balaklaryny. Oglanlar hemmejämize Allah sabyr bersin Allajan işimizde hemmejämize ustinlik Allajan ugruna bolup gidip Allah bizden ýana bolsunda Allajan bizä bir ters ýoldan ýöremejek bolýas ýörämizok ýörämizok diýip pikir edýäs enşalla gowluk bolarda. Hawa, ol ýurduň içindäki aslyna seretseň şu gürrüňleri, şu mert gürrüňleri ýurdumyzyň içindäki aksakallarymyz bar-a, il ýaşulularymyz, şolar etmeli aslynda. Şolar etmeli. Eý, sen meni il ýaşulusy edip saýladyň dämi? Hawa, onda men ynha il ýaşulusy hökmünde nägileligimi aýdýan diýmeli. Olar-a bir edenok, olaryňam şo dogan-garyndaşlary köpüsi Ministrlikde, häkimlikde onda-munda işleýän adamlardan alypdyrlar. Oňa-da üns berdim. Türkmenistandaka öwrendim. Haýran galdym, o şeýle bir düzüpdirler sistemany. O ýaşuly gürlese, onuň ogly ýa agtygy ýene bir ýerde işleýän edarada işleýän edarada şony işden kowýarlar diýip gorkusyna şu ol mejlisde oturan sakgallaň hemmesiniň dogan-garyndaşy hökümetde onda-munda işläp oturan nemeleri bar. Şolardan saýlap alypdyrlar. Ýönekeý, sadaja bir iliň hakykatdanam iliň söýýän ýaşulusyny almandyrlar ýöne. Bu bolýar-a käbir obalarda il ýaşulusy bolup hakykatdanam bäş wagt namazyny okap, sadakalara, zada gelip pul berseňem, bermeseňem haýyr-sogawat üçin edip ýören söýgüli adamlaram bar-da, olary almandyrlar. Diňe şol sakgal goýbertip, ony mejbur köpüsine sakgalam çykanok. Sakgalam ýok köse. Nury olaň olaň halky düşünýän aksakallaň köpüsini öldürdiler. Habaryň ýokdur seň men liçny men bire bir habarym barda şu zatdan köpüsi öldi olaň. Ýitirdiler. Ynha, ýurtdaky mertleri Hakykatdanam halkyny, watanyny söýýän adamlara gyryp gutardylar, türmelerde çüýredip otyrlar we bizem Arkadaga şöhrat diýip ýalňyş zadyň yzynda ylgadýalar. Gözüňizi açmana wagt boldumyka diýýänlaý watandaşlar. Aý biziň köpüsimiz gorkak olar açmaz Nurjan. Adamlar. Ow sen aýtdyňa nemäni wideo atdyňa Nur aga bilýäňmi ikinji klas nemäň okuwçyň ikinji klas kiçijek okuwçyň kitabynda Kerimgulyň goşgusy şunam ýat tutmaly diýip öý iş berlen. Sen atdyňmy şony? Eý ýalňyşmasam ýa flok atandyr ýa-da bilemok. Hawa, şony atdylar. Gördüm da indi men klubda paýlaşdylar. Hawa, eý, men diýýän o ikinji klas göti ok neme, kiçijek çagaň göti okgul goşgusyny, bimany goşgusyny ýaş nesile eýýäm beýnisini oýnaýarlar-da şony bara, beýnisini hipnoz edip, şol boldy Kerimguly Kerimguly diýmeli lan, ulalansoňam şol Arkadaga şöhrat diýilişi ýaly Kerimguly Kerimgula şöhrat diýmeli lan onsoň şol ýaşlykdan şo birinji klas, ikinji klas ýaňy bir aňjagazy Gün okadan zadyňy alyp duran wagty şony şolar ýaly zatlar bilen hipnoz etdirýär welin bollansoň gitýär çaga. Bu nämäni görkezýär bilýäňmi? Şo birinji ikinji klasdaky çagalaryň geljekki prezidenti Kerimguly diýip şu wagtdan şoňa taýynlyk görýärler. Bulaň etjegi bulara ýol berseň etjek zatlary gaty köp-ow bulaň bara taryhy ýok etýärler göni taryh dynýar şu wagt. O biz şu wagt bir ýaňy bir oýanyp barýan döwlet-dä biz indi bir garaşsyzlygymyzy alyp bir direlişe geçmeli döwlet bolýan bular häzir ýene 50 50 ýyldan 25 ýyldan boldy taryh ýok şu çagalar ikinji klas üçünji klas çagalar taryham bilmeýär hiç zadam bilmeýär diňe Berdimuhamedi bilýär Serdary bilýär Kerimgulyny bilýär bolýar onsoň bara men aýdaýyn size hiç zadam bilmeýär bularlaý. Hakyky. Oglanlar Aşgabatda Arkadag sag oturyň. Bolýa sag boluň minnetdar Sary gelin gelip pikirleriňizi aýdanyňyz üçin meni sizi Geleris nesip bolsa her gün geleris. Sen bir açaňda ugrat bir paýlaşyp goýber. Wah şol bara profilimde kolokolçik bar serediň profilime giriň dänim ýokarda kolokolçik bardyr. Şoňa basyňda şo taýda efirleriniň we wideolarynyň bildirim bildirimleriniň hemmesi gelsin diýip kişiselleşdirilmiş diýip durandyr. Şony ýokarkysyna Ptiçka bar. Hawa, ptiçkany ýokarka goýuň hemmesine diýip. Meniň Hä, izin profilime izin ber diýip girenizde ýazylýar. Şoňa basaýyn, izin ber. Tümi Hawa. diýip dur, tümi. Tümi diýip ýazylandyr. Hemmesi diýip ýazylandyr. Şu meniň profilimde ýokarda kolokolçyň suraty bardyr. Hemme kişiňkide-de bar ol. Şu profiliň ýokarsyna kolokolçygy basýaň welin, iki sany zat çykýar. Şony ikisinem ptiçkany ýokarkylara geçirip goýýaňyz, onsoň meň efirim size uzemleniýe bolup barýar. Hä, awtomatiçeski gelýär her gezek Hawa, açaňda. hawa, Hä, çünki boldy, men boldy jigim. Hany sag boluň. Sag Allajan boluň. hemmejämizi goranyň içinde saklasyn. Sag Özüňize boluň. gowy serediň. Sag boluň minnetdar Alla ýalkasyn. Gelip duruň şeýdip. Onsoň çagalar diýjek bolýan onsoň eý 2020 23-de 2024-de Arkadag şäheri guruldy hawa näme etdi diýip taryh dünýädäm şolar başlaýar. Haramlar bar-a. Eý nämesi gahryman-ow aýdaýyň-ow bizem Bir zat biläýeliň. adamyň bar-a bir zadyny aňyna guýýaň-a ýöne şo bir zady gaýtalap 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 aňyna guýýaň welin O boldy adam onsoň köpçüligiň pikirine görä akyp gitýär onsoň şol adamlar şol biz tarapda bolsa-da ýöne şo bir zady gaýtalap durýaň welin şol onsoň addy aň diýilýän zat şo bir zada öwrenişensoň şoňa gitýär onsoň bara. Haýran menä dogrymy aýtsam watandaşlar. Eý ol pahyrlarda günä ýoklaý ýaş çaga olar. Olara etdirýänlere asmaly. Özüňizi bara watandaşlar oýnatmaň-ow, men size etjek haýyştym, özüňizi oýnatmaň-ow bir sanak samsyga, bir sanak diktator zalyma özüňizi oýnatmaň-ow, şolaryň sürýän ýolundan ýöremejek boluň. Şolaň sürüp oturan ýolam şu wagt ara aramyzda şo bir giden kozýollaram salýandyrlar. Meheme bilen işleşjekmi diýip sizi ulanjak bolýanam bardyr, sähel puly sizi aldajagam bardyr. Şolaň ekmegine ýag sürmäň. Başarsaňyz-a grewe gidiň, iş taşlaýyş ediň bara. Iş taşlaýyş ediň. Edibileňzokmy? Onda iň bolmanda ol masgarabazlaň efirlerinde özüňizi oýnadyp, özüňizi aldadyp, olaň efirlerinde laýk atyşyp ýa şon ýaly nemelere girmäň dänim. Gaýtam şular ýaly efirleri paýlaşyň, şular ýaly wideolary biz biziň aktiwistler hemmesini gollaň. Şu şul ugurda göreşýän daşyny beýläk atyp oturan bolsa diňläň, Aýnasy işdir kişiniň lafyna bakylmaz. Işine serediň edip oturan işi nähili beýläk atýamy daşy boldy şoň bilen. Men tagam size size düşünýän. Size wapşe aktiwistleň öz arasyndaky problema gyzykly däl men bilýän. Meň özümede şeýledi bir wagtlar görýäkäm a o ikisiniň arasyndaky dawa maňa wapşe ýüz ýyldanam gyzykly däl. Bolup geçsin özleri düşünşerler diýýädim. Göremokdymam. Görmäňem. Şoňa degişli meniňem Öz çykyşlarym bolan wagty görmäň. Menem käwagt ýeri gelende öz aktiwistlerime, zatlaryma jogap bermeli bolýan-da, ýa žurnalist sumoklar bar. Görmäňem, diňlemäňem, geçip gidiň ony ýaly. Beýläk atylan wideolary paýlaşyň, zat ediň, düşündiň? Olar olaram bolar, bolmaly, olaram bolmaly, ýöne Esasy derdi beýle bolanlary gollaň, wideolaryny paýlaşyň. Men meniň-ä öz prinsipim şol. Öz aktiwist illeşemiziň Türkmenistan baradaky, bu ýurtdaky eden-etdilikler baradaky edýän çykyşlaryny gören öňümden gelen wagty laýkynam basýan, paýlaşýanam. Laýky basyp paýlaşyp goýbermek kyn zat däl-ow. Paýlaşyň-ow watandaşlar. Biz köplük, köplük bilenem ýeňeris. Biz köplük. Olar pul berip etdirýärler käbir adamlara. Olaryňam içinde wyždany bar adamlar bar, edesi gelmeýänler bar. Ýöne siz gönülli, wolontýorskiý hereketi etmeli. Paýlaşman tüweleme ine, men aýdyp berjek şu taýda-da oturanlaryň içinde. Ine Jeren malades. Tanamok watandaşlar. Dogrymy aýdaýyn tanamok. Bir gezek jaňlaşyp gören zadymam däl, gepleşip gören ileşimem däl. Ýöne malades, aktiwny her nemäň aşagynda bar. Azamçik bar, ine Hak ýoly bar, şu ýolda tanyşdyk. Ine Huawei bar, müňden biri soňky wagtlarda çykyp urdy. Art bar, tüweleme köp nemeleriň içinde otyr. Şular ýaly işleri aktiwny ediň-ow watandaşlar. Alla ýalkasyn-ow şular ýaly iş edip ýören her biriňize. Ýene beýleki adyny tutmadyk belki nemelem bardyr. User diýip biri bardy. Ýene Han bar, ine Myrat 25 25. Tüweleme. Gidip otyr. Luna wana, Luna. Aýtmam, o aýtsaň belki neme etjekler bardyr. Ýok. Şular ýaly aktiwnost görkeziň sizem diýýän o. Sähel neme. Neme, bular diýýär-ä şu wagt o. O siz wahhabi ýa siz watan dönügi eýle beýle diýýärler-ä bilýäňmi? Eý, şu nemem onda Türkiýede zatda o neme aýtda Abdylla aýtda o Esraýyl ol baýa Müge Alny bar şol ýurduň içinde bolýan wakalary derňeýä ýene etýädem şony açyga çykarýara bizem şony etjek bolup dursa şo şony etýäsä biziňem maksadymyz o. Hawa. Olar olaram onda watan dönügim. Olaram watan dönügi. Näme hak ýoly Müganly diýdiňä olam işine gelenini etýär o işine gelmedigini etmeýär bilýäňmi. Ýok indi diýjek bolýan zadym meselem da indi şolar indi bir etýän glawny etýän iş da indi men o kişi saýgarýar diýemok da indi men obşi şol etýän iş biziňkem indi şol ýurduň içindäki bolýan zatlary aýtýas olaram ýurduň içindäki bolýan zady halka ýetirýär da bizem şony maksadymyz şo da biziňem. Diňläň ine watandaşlar seret ine men men baryny men hany ol türkmende bir söz bara aý men aýdýan aýtjakla welin sakgalym ýok meni diňlänoklar diýär aýna sakgally ýaşulyň aýdan sözüni diňläň serediň. Memleketde diktatör bir sistem kurmak istiyorlar. Kimsenin konuşamadığı bir bir düzen. Bir tek onlar konuşacak. Tüm televizyonlar ellerinde ve maalesef herkes de susuyor. Sustukça o düzen yerleşiyor. Herkes sustukça bu katı düzen yerleşiyor. Ve böyle giderse daha da yerleşir. Bu Müslümanlardan bunların uyanacağından pek ümidim yok da Allah müdahale ederse ancak o zaman uyananlar olacak. Ceplerine dokununca bu millet uyanacak. Enflasyon yükselirse bu millet uyanacak. Pahalılık artınca Maaşlar o kadar artmayınca, alım gücü azalınca bu millet uyanacak. Ve Allah'ın azabı geldiği zaman bu millet ancak o zaman uyanacak. Allah eğer bu düzenin kurulmasını istemiyorsa mutlaka müdahale edecektir. Diktatörlüğün kurulmasına, kurulmasını Rabbim istemiyorsa müdahale edecektir. Ama korkum şu ki içimizdeki beyinsizler ve susanlar yüzünden acaba Allah diktatörlüğe müsaade eder mi? Konuşmayanlar yüzünden, susanlar yüzünden. Siz buna layıksınız. Alın size diktatör sistem derse. Benim korkum odur. Memleketde diktatör bir sistem Neme-de aýtmandyr-da şu taýda ýaşulylaý. Men o diktatörden gorkuşy ýaly Alladan gorkanok dänim susup durlar-da o gepini çykarman jyňkyny çykarman durlar-da o. Bilýäňmi? Ine diýýär men gorkym şo diýýär ýagny Allatagala islemese diýýär aýyr aýyrar welin diýýär. Ýöne siz diýýär dymýanlar sebäpli diýýär-de göreşmeýänler sebäpli Diktatorlyk, alyň saňa diktatorlyk diýip bermegem mümkin. Allatagalla şeýle bir adalatly hereket edýär eý watandaş, men size aýdaýyn. Hiç kime göreşmedik ýerindenem oňa artykmaç zat berenok, eger siz göreşmeýän bolsaňyz. Ýagny kapyram bolsa-da yhlas bilen bir işe ýapyşsa şol baýlyk gazanyp bilýär. Ol maňa dinime meni uýanok näme diýip elinden baýlygyny almandyr. Şu dünýä şolar ýaly dünýä. Göreşene bar diňe, göreşene, göreşmedige ýok. Sen näçe dileg etseň ediber, ýöne şol ugurda göreş alyp barmasaň, saňa ýok şol. Ýok. Göreşýäňmi diýýä. Şu sokar gözden yhlas bilen aglasaň, sokar gözden ýaş çykar diýlen sözüň manysy şol. Yhlas bilen ýapyşsaň diýýä, kapyr bol-ow sen, Hudaýyny tanamaýan bol, ýöne bar-a milliardlap, milliardlap dollarlary bolan baýlarymyzam bar-a. Allatagala şu rysgalyny elinden alaýmandyr, çünki ol göreşipdir şol ugurda gazanmak üçin. Sizem şon ýaly Bir zady düzetmek üçin göreşmän diňe doga-dileg edip, indi musulman döwletleriň köpüsi şoň üçin diktatorlyk otyr. Göreşmän diňe doga-dileg edip Hudaýdan garaşýarlar. Özümize gezek gelende göreşemzok. Zapros unutdum gel kim neme Aýmyratmy nämemi watan gowudyr diýýär. Gel watandaş. Allahdan başga hiç kimden gorkmalyň, Allah birlikdir doganlar. Amin inşallah. Aýdylýar. Aýdyljak zat şundan ybarat watandaşlar. Hani menem sagatlap oturmagyňam kän manysyny göremok. E, çünki gaty bir täsirem ýok. Ýöne ertirki gün illeşler çykarsyňyz diýip umyt edýän şu e, halk bolup köpçülikleýin nägileligiňizi bildirmäne baryň. Şahsy meseläňiz ana ýaňky men kelläme gelenok-da ana ýaňky illeşimiz aýdýar-a Bir bir bende ölüpdir Türkiýede, Türkmenistanda ölendigini subut edip bilmän ýör we şoň üçin ýetim ýetimleriň hakyny tölegini alybilmän ýör. Ýa bu şon ýaly başgada ýokanç keselli mysal üçin käbir illeşim ýa-da inwalidnlara inwalidni dokument alybilmän ýörenler bar. Mesele ýok. Haýsy problemaň bar bolsa bar häkimlige dänim şu Nägilelik bildirýän günümiz bolsun 29-njy iýun. Özem ertir Gurbanguly Berdimuhamedowyňam doglan güni watandaşlar. Goý şondan bilsinler şto biz nägiledigimizi. Olaryň piňine däl-ow watandaşlar siziň açlygyňyz, siziň ýenäňiz o Jennifer Lopezem getirip bilýär o Başga aýdymçy sazança million million milliard dollar beribilýär mesele ýok oňa watandaşlar. Siziň derdiňiz çünki olar öz dünýesinde ýaşap ýör siz öz dünýäňizde. Dokuň açdan habary ýok aradaky uçurum gaty uly. Ýo ýokardakylar kryşadakylar aşakda bolýan zatlary bilenogam daže. Bilesem gelenok daže. Şoň üçin dert biziňkä, biz barmaly. Gurbanguly seň üçin gelmez-ä bolmanam ho. Ýa ýegenler seň üçin barmaz-a arza şikaýat gerek. Olar arza şikaýat gerek barmaýaram-a. Olar oturan ýerinde çözüp otyr. Sen barmaly, sen imенно, watandaş. Türkmenistanyň içindäki illeş, sen barmaly. Almaýaňlaý diýýä. Aý, on gezek zapros ugratdymlaý, gelibilmeýän bolsa men nädeýin. Dostumyň aýtjak zady barmy? Göräýdä. Gowumy tapdyň? Şükür agam, şükür Hudaýa şükür. Nury, üç ýyldan bäri, dört ýyldan bäri çykyş etýäň, näme aladaň bar sen beýdip oturyp-ow? Ugratsana agam muny. Ýok bolýa dur çykarma degme hiç zat etme. Göräýdä. Ýowa, diňleýän. Diňleýän bolsaň saňa bir zat aýtjak. 30 ýyl bäri ýurt dolandyryp oturanlar ýurdy şu derejä getirdi. Näme aladasy bar garaýolaň? Ýo sen özüňi masgara edip otyrsyňda biderek türkmen oglan sen özüň bara çörek iýen ýeriňi zadyňy bir öz şo taýda Maskara maskaraçylyk bara. Men prezidentden öňe ötübilesim ýoklaý. Men ýöne zato men ýönekeý watandaş bolup maskara bolýan. Zyýany ýok. O o dik duşdy ýaly atyň üstünde gezip ýören, atdan ýykylyp ýören bara. Oňky ýaly maskara bolmaýan men nädeňde-de. Öz ýurduňy masgaralap otyrsyň başga iş zadam edeňok sen bara Ýurtmy näme öz ol? maskaraňy öz Ýurtmy ol? Öz öz maşgalaňy, öz tohumyňy masgara etýäň başga hiç zadam edeňok dost sen. Daşary ýurtda ol maska maskara edýän zat bilesiň gelýän bolsa ol git Kilýos mazarlygyna türkmen Türkmenistan illeşdemiziň mazarlygyny gör müňlerçesi ýatyr ýurdy watansyz ýalak bolup şol maskara edenok ýöne hä seni ol maskara Nirede? edenokmy seni Daşary ýurtda jaýlanan illeşdemiziň mazarlygy git Kilýos mazarlygyny gör diýen iň bärkisi intäk men birjigini aýtdym Istanbulda dört sany mazarlyk bar Ankaradasy, Izmirdesi, Bilýän başga ýerde dogry ýatanlar bar. biderek Watany biderek ýokmy olaň? Ýa Watany diňle ýokmy indi olaň? ostanowka Olar dola maskara edenok hä? Ho diňle kanalizasiýanyň içinden çykan türkmen watandaşymyz. Ol maskara edenok seni hä? Diňle meni ýurt daşynda ölüm-ýitim kän diýýäň. Ýurt daşynda ölüm-ýitim dogrudanam kän näme? Biderek ýasalan ispirtleri içip ýörseler ölýäler näme? Ýo, alyp gitmeli dälmi şonda-da şony? Alyp gitmeli dälmidi şonda-da? Näme bolanda-da alyp gitmeli dälmi? Özlerini etýärler ispirdi içip bara biderek Aý, ýasalma şol gidip barýarka, gidip Nä barýarka kim ýykylyp günäkär ölse oňa? tapawudy ýok, alyp gitmeli dälmi diýýän. Watanyň borjy dälmi şol? Kim günäkär? Öz özlerine günäkär. Sen ispirdi içip sen ölseň men seni näme üçin götereýin? Men seni Aý, näme üçin mazarlykdakylaň Bolýa, müňlerçesi bolýa, bar bolýa, how. bolýa. Bir mundan Hemmesi, sorag beräýin şuňa. hemmesi spirtden ölenok-a diýýän. Hassa bolup öleni bar, ýene Ölme äkitmeli dämi ony öz ýurduna watanyna. Sen Watany ýok düşünmediň. bolaň. Meň aýagyma daş degilip öleýin tapawudy ýok. Äkitmeli dämi meni watanym. Iň soňunda. Öz ýurduňda işle, öz ýurduňda gez, öz ýurduňda işle, öz ýurduňda öl-ow. Iş barmy, iş barmy agamjan? Iş bar Türkmenistanda gül ýaly işler bar how. Nirde iş Öz bar? ýurduňda işle diýýäň-da 2 million 2 milliona ýakyn türkmen raýaty näme işi bar onda daşarda? Keýpine çykýamy? Mollumlar näme üçin çykýar? Işi bar şoň. Işem bar taşlap gaýdýarlar. Näme üçin gaýdýarlar? Durun ta iş iş iş. Masgarada otyrsyňyz näçe ýyldan bäri sen şu Bir işsizlik barada gürrüňi aňarda goý. Mollumlar, wraçlar çykyp gaýdýar näme üçin? Şu näçe ýyldan bäri sen ýaýynda otyrsyň edibiljek aladaň barmy seň? Bolýa agam biz bir zat edemzok iş barmy diýdiň sen iş Ýok bar sizem diýdiň sen. bar erkekmiňiz-ä erkek bolsaňyz ikiňizem bar ýokarky ikiňizem ýüzüňizi Aý açyň. sen-ow näçe ýyldan bäri şol ýaşyňa gelipsiň-ow näme etdiň sen halk üçin? Maşgalaň üçin näme etdiň? 30 ýyllap ýurt watanyna halkyna peýdaly iş etmedikleri bara Bize Özüňi masgara edip otyrsyň bilýäňmi maşgalaňy tohumyňy masgara edip otyrsyň ýalakalyk edip. Öz öz tohumyňyzy özüňizi masgara edip otyrsyňyz-a biderek. Ýok 30 Dogrulygy ýylda aýtmak seret masgaram agam. Garaşsyzlyk alanymyza näçe ýyl boldy göräýdä näçe ýyl boldy garaşsyzlyk alanymyza öz erkimiz öz elimizde dogry dämi. Sen diňleýän indi. Indi maňa gezek bermediňiz zaraý siz bara. Bolýa meni diňle. 32 ýyl boldy. 32 ýylyň içinde halky şu dereje garyp edip saklamalymy? 32 ýyl özem öňä indi Moskwa alýardy biziň baýlygymyzy düşünýäs öňä indi Moskwa baglydyk. Türkmenbaşy Nähili garyp, nähili garyp. Birazrak özüňe seretseň, dwiženiýe etseň, ýatman işleseň bara, hemme zadam bar-ow. 91-nji ýylda, 91-nji ýyldan öň biziň baýlygymyz köplenç Moskwa karar berýärdi. Pagtamyzyň nirä gitmelisine çenli, haýsy ýerik ugratmaly, näçe wagon ugratmaly, biziň baýlygymyzy şo karar berýärdi. Indi garaşsyzlyk alanymyza 32 ýyl bäri, 91-den bäri 32, 33 ýyl boldy da indi. 33 ýylyň içinde Näme başardyňyz-eý? Mysal üçin, kanalizasiýa bardymy obalara? Tualet, henizem şol tagta tualet. Kanalizasiýa, suw, gaz, hemme ýerik bardymy? Hü? Telefon, internet bardymy obalara? Aýdan 33 ýylyň Ýaňmy, indi, indi meni diňle, diý, meni diňle. Men, 33 meni ýylda şu diňlejekmi? zatlar edibilmedikleri goraýaňmy senem, gelip meň garşymda? Meni diňleýäňmi? Hü. Eşitýäňmi, meni diňleýäňmi? Bir ýylda gaza, toga, suwa näçe pul töleýäň? Näme töleseň Türkmenistanyň içinde. Näme tölesem Obşi töleýän. üçüsine, deregi üçüsine näçe pul töleýäň sen? Öýüňdäkilerden sora näçe pul töleýäň diý. Men aýdaýyn. Bir ýylyň dowamynda, bir ýylda diý, bir ýylda. Başga ýurtlarda bar-a her aýda töleýäň, ýöne bir ýylyň dowamyny Tok, gaz, suw, handi, duza näçe pul toleýäň diýip sorap gör ejeňden, kakaňdan ýa dogan-gardaşyňdan. Soraýyn, seret ine men saňa aýdaýyn, men şäherde ýaşamda suwum-a birinjiden irden sagat altydan dokuza çenli işleýämaý, agşamam şon ýalak iki-üç sagat işleýär, başga wagta suwam ýok şäherde entek oba Bar hadi, şolara bar telpegiňi öňüňdäkilere aýt, dädeňe, ejeňe aýt telpegiňi göge zyň diýä. Bolýamy? Bara, göräýdä, diňläýdä, how, bir dawaý medeniýetli bolaly, sen diskussiýa edesiň gelýär-ä, dogry dälmi? Dawaý, saňa-da wagt berjek, sen ýöne şuňa jogap ber. Obada gaz. Men gürlän wagtym, men gürlän wagtym sen dymyp otur, ýa sen gürlän wagtyň men dymyp oturaýyn. Bolýa. Ýöne men saňa şu wagt seniň ýyllyk näçe pul töleýäň diýdiň-ä. Birinjiden tok, tomsuň jokrama yssysynda tüýs gerek wagty kondisioner göterenok. Birinji. Gyş gaz gerek wagty gaz ýok. Men näme edeýin o gazy, eger maňa gerek wagty gaz ýok bolsa? Men näme edeýin o togy, eger yssyda, jokrama yssyda kondisionerim götermejek bolsa? Suwa wapşe ýok. Haýsy obada suw bar bolsa, erkek bolda wideo aç danym görkez. Ynha, Türkmenistanyň hökümediniň çeken suwy, suw turbasy diýde görkez. Heleý oglan bolaýyn şu efiri taşlasaň. Ýalan gürlemesene beý diýmesene o dost nätdiňeý muny biderek gara halky sen şu oturyp bara iki sany iki sany türkmen tapýaňda bara ýa-da özüňe meňzeşi tapýaňda aldap şolary özüňe çekýäň. Ýok men meni aldamak gerek däl men ýaňy ýaňy çykyp gaýtdym how menem şo ýurduň adamsy how nätdiňä gökden gelemok obalaň hiçsinde suw ýok Kanalizasiýa wapşe gürrüňi gidenok. Suwam ýok. Suwam ol neme wodowozlar getirip howuzuma guýup berýär. Ýalanmy? Häzirem wodowozlar çekip ýör suwy obalarda. Içjek suwumyzy. Krantdan-a suw alamzok. Onuň nämäň gürrüňini edýäň how? Sen tak hyzmat bereňoga seniň näçe pul töleýäň diýýäň. A hyzmat ýok, pulam tölämok hawa. Hyzmat ýok çünki. Näme üçin töläýin men oňa? Gaz diýseň gazyň göterýäm gyş düşýä ol indi gazyň dawleniýasy düşýä. Hemme obada-da şeýle. Tok diýseň toguň hem ana göterenok. Transformatorlar zyňyp batyr. O şäherde diýseň şäherde-de mä seň sagatlaýyn işleýär suwlar. Şäherde. Ýa bilemok siziň habaryňyz ýok. Aşgabatda ýaşap ýörsüňiz şoň üçin bileňzok. Ýollar diýseň ýollar zaýa anha ýazyp otyrlar. Traktor bolup traktor bilen girip bolýar sähel ýagyn ýagsa. Okean bolup ýatyr ýoluň orta arasy batga bolup. Gürle indi gögeraýda aýtda bol. Göräýdä bol gaçyp gitme. Eý şo mangurtdan soraýda nirde ýaşaýaka şol. Göräýdämi goýaýdamy. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Neme şu ýokardaky ýaňky gürlän dogana jogap beresim gelýärde. Toga gaza näçe töleýäň? Hmm. Beriň, beriň. Bize köne puldan 2 million 800 ýetim pul geçýär. Üç ýarym, üç million sekiz ýüzem gaza toga pul töleýän. Barmy soragyň başga? Şu ýokardaky ýaňky gaza toga näçe töleýäň diýene janym ýanýada şumat jogap beresim gelýär. Hawa diňleýän hawa dogan diňleýän seni. Diňleýän bolsaň, hökümet hökümet bolýan bolsa üç sany ýetim çaga iki million 800 köne puldan manatdan pul berýär bize. Üç ýarym, üç million Sesiňiz gitdi. Dogan gürleýäňä hä özüň. Seň içiň bizden beter ýanýa şumat ýöne taşlap galdyrýaňyz bärde. Men başga zat diýmäýin gürlemäýin öz janyň bizden beter seň janyň ýanýa şumat. Senem iç ýangyjyňa çydaman bizlerden çykarýaň gaharyňy. Ýöne häzir şu biziň halkymyz hemmesiniňem içi bagry bizden beter ýanyp dur. Ýöne gorkunjyna aý näme näme diýen bolup maňa saňa ýa oňa sögen bolýalar. Howlukman gürlesene, seniň yzyňdan kowalap gelýän ýok, ýuwaşja gürle, Kowalap howlukman gelýän ýok, gürle, ýöne men seni janym diňläp ýanýar. otyryn Hakykaty dogan. görübem üstüni ýapýanyňyzda janym ýanýar, onda-da erkek adam sizler. Hakykaty görüp gelýän ýöne özüňiz bara biderek bara, howlukýaňyz, Nämesi biderek? howlukmaň aýagyňyza. Ýo nämesi biderek? Men Aýdyň size nämesi diýdim biderek? hadi. Howlugan bilen ne işiň baraý soragyna jogap ber. Ýok, Erkek adam nämesi sen diýdi. biderek? Dogrular Hakyky aýdylan Goşulma bolsun Nury diýdi. sen goşulma men Özüňe bir aýal maşgala bilen özüňe diňläp otyryn erkek sen Bu döwür goşulma nähili sen. boldy bilýäňizmi? Bu döwürde haramlyk etseňiz, oň-muň äri bilen gezip, oň-muň çagalarynyň agzyndan yrsgyny alan ýaşaýar. Normalny Siziň çagalarym siziň diýip oturan siziň adam niýet ýaşap aýal bilenok hiç maşgalaň haçan. niýeti şol ýaly siziň niýet daşary ýurda çykýan aýal maşgalaň niýeti şol ýaly-ow. Niýetiňiz Ýok, şol ýaly. waý jan Seň dogan daşary kelläňizde ýurda beýniňiz çykanlar şol ýaly, onýalak niýetiňiz däl. şol ýaly. Öz türkmenlerimiz biri-birine görüp otyrsa, Öz görüp otyr. agzyň bilen aýdyp otyrsyň, Görüp niýetim şol otyr. ýaly. Daşary ýurda Türkmenistanda çykman bar, öz içinde doganlar bar onuň. Türkmenistanda arassa işleseň bar-a, Türkmenistanda arassa işleseň bar-a, başga ýurda çykmak gerek däl dogan. Göräýdä haýsy Türkmenistanyň içindäki hojalygyň gapysyny kakyp açmyň, dokmyň, gere zadyň barmyň diýip soradyňyz. Daşary ýurda çykanlara gep aýtmakaň ilki şu soraga jogap bersene. Haýsysynyň gapysyny kakyp Türkmenistan hökümedi bolup sen däl. Her kim Sen däl. Her kim bara dogan ýatan ýatan öküze iým ýok diýä bilýäňmi Nury ýatan öküze iým ýok Ba sen näme daşary üçin? ýurtda gezip ýörsüň Ba ine ýatan haşlarda öküze ba. iým ýok Ba. işleseň bara lýuboý ýerde pul Ba. bar dos. Gollandiýada ba. Gel gel. Allaň yrsgaly bilen Allaň yrsgaly bilen gelýä bilýäňmi? Gel ýatan öküzede iým bar şu taýda gel şu taýda işsiz bolsaň işsizlik strahowka saňa pul Nide bar hany nide bar daşary ýurtda nide bar daşary ýurtda Gel kän bar gezdim menem Germaniýada bar daşary ýurtda Gollandiýada bara bar. ýatsaň bara hiç adam ýogow dos Näme düşdüňmi bar diýip otyryn-ow ýalan sözlämok şu ýurtda işsizlik strahowkasy bar iş men şu wagt işden çykdymaý diýýäň welin hökümet töleýär saňa iş tapýançaň belli bir pul töleýär 700 800 ýewro pul töleýär Hawa aýlyk alan ýaly däl, 2000 ýewro alan ýaly däl. Ýöne zato saňa seni aç goýanok, seni oňa-muňa gapysyna mätäç edenok seni. Hawa. Ban has paýda. Siz Nirde haýsy bar? Ýo Türkmenistanyň bolýar. Näme kanunynda-da işde bar işleýäňiz aglaw. göräýdä. Işsize Göräýdä näme işsizlik işde haky işleýäňiz? bermek diýip Mankurt Türkmenistan göräýdä kanunynda bar. ad öz adyňy ýazyp girmäni bileňok bilýäňmi Gürläp saňa bara agzymy bozmaýyn diýýän daşary ýurta çykýan aýal maşgalalar özleri şony isläp çykýa diýýän bilýäňmi ejeň amylaý saňa. Eý, ejä sögünme, seniň ejeň, ejä sögünme, düşdüňmi birinjiden, hä, men saňa hapa söz aýdamok, düşdüňmi? Normalny bolsaňyz bar-a, normalny bolsaňyz, normalny boluň azrak, normalnyja gürläň. Aýdamok, bütin türkmen raýatlaryna, türkmen aýal-gyzlaryna daşary ýurda çykýan şolara sögüp otyrsyň sen. Ganjyk. Men, men, Haram. men Ejeň diýdim, am men ejeň. ýa aýal maşgalaň özüne diýdim, düşdüňmi, şol ýaly mineneňiz bar diýdim. Şol ýaly mineneňiz bolsa şul ýaly derejä gelýäňiz diýdim. Mineleli adam diýdim, her kim Ýatan özüni, öküze iým ýok özüni. diýen bolýaňmy? Iş bolmasa ýatar-da halk näme etsin? Ajyndan ölsünmi? Iş bolmasa ýatar diýdik. Işlemeli, çykmaly, dwiženiýe etmeli. Näme? Dwiženiýe ejeň sen ýala gandonlar dwiženiýe edip dwiženiýe edip Öý, ejeň näla sen çagalar ýala Ýalaka ýuwaş bolmalymy? eşdýäňmi? Gandon. Ög, sen gandon özüň gandonsyň bomy? Göräýdä Sen ýaly haýsy daýy haramlar işleýän şol dwiženiýe edip aýtsana. dwiženiýe edip dyndyňyz ýurdy. Ganjyk. Altynjy otdelmi ýedinji otdelmi haýsy otdelde işleýäň? 19 ýyl kembäň agendi, güne ýatyp alamok, aýlygam diýýär-ä, şu edil şo bolaýmasam senem bar, şolaň biri gerek. Haýsy otdelde işleýäň agam? Aýt gönümel men adyň familiýaň bilen Gurbangula ýüzlenjek şuňa zywanyýa beräýiň o gaýrat ediň şu zywany üçin göreşýär. Sesini kapat sen geldim diýdiňä Türkmenistana dogrymy? Haçan gelip gitdiň? Sen Gandon gelmediňe bara gelmediňe be ýedi ýyl zat bolandyr. Türkmengalada otyryn men häzirem seň habaryň ýok ýöne bileňok sen Türkmengalada otyryn men şu wagt. Eýran Kurhana granitden eliň goý Kurhan bolýa kurhana eliňi goý. Eýran granitden geçdi gandon. Eý gandon diýme eşdiňmi sen gandon diýme men saňa sögünemok dogrymy Saňa ne sögünmeýänem ýo ýöne saňa bara näme üçin gyzykly erkek oglan-a sen hä näme edenim göräýdä. Erkek oglan-a sen hä sögünip oturan oglan. Göräýdä Aşak näme üçin saçyňy gyzykly. göterip beren bolsaň bar-a, beýdip bar-a biderek bar-a, äý iş ýok, palan ýok, Türkmenistanda eýle ýok, beýle ýok diýip. Eje, işlemeli ekeniň. Işlemeseň bar-a saňa bar-a bir manat köpügem bermeli seni. Düşdüňmi? Göräýdä. Biz iliň hakyny iýmäni başaramzok-da, dostum jan, iliň, ejeň Iliň alyn terini iýmäni iliň başaramzok-da hakyny biz. iýmän, iliň hakyny iýmän öz gazanjyň maňlaý deriň bilen iý, şonda süýji bolýar. Heý sen Bormy? beton beton guýup näme işleýäň munda näme etýäň agyr işde işleýäň näme Bala işleýäň maňlaý işläp deriň bilen ýörsene bara gandon. maňlaý deriň bilen iýip iç hadi şu süýji bolýa. Bolýa Düşdüňmi? nä näme işleýäň sen aýt hany. Bilen bara maňlaý deriň bilen iýip iç hadi şu. Sesini ýapsana şuň aşakdaky modizator. Sapargül sesiňi ýapaýda. Näme işleýäň sen aý göräýdä. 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 Biliňi neme biliňi biliňi döwüp pul gazanmaýanyňa bilýän şeýdip eger arka çykýan bolsaň. Ýok Haýsat siz belli akylly işleýän gürleýälaý şunda garaň. Hökümede ýüzlenjek how şuňa şu şu görgüli zybany üçin göreşip ýör. Şuňa beräýiň how şu şu görgüli azap edýär diýip. Howlukma iki ýyla ýetmän alýas ony yzyna. Ýöne al paka al keýpini gör zyýany ýok. Ýöne bu halk yzyna alýar o wezipejiňem eliňden Haýsy delil işleýänem bolsaň. Siziň öz 8 million içiňizdäki aýlyk bilen oglanlar, nädip bir ol olaň eklenmeli? içinde wyždan sahyby, wyžda wyždanyň eýesi adamlarymyz bar, Hudaýa şükür. Olar siziň kimdigiňizi şolaram aýdýar. Siziň intäk içiňizde o bile duzy duz iýip ýörenje oglanlaryňyz bar-a, bile bileje adamlara azap berip, otdele çagyryp, urup, gygyryp, gohlap ýöreniň. Täk nesip bolsa biri-biriňizi satýaňyz siz. Howlukmaň, Diň biri-biriňizi satýaňyz. Sapargülem-ä bir zat diýjek bolýa, diňläliň. Sapargül hoş geldiňiz. Dwiženiýe etmeli diýenden belli organ işgärdigi o. Dwiženiýe etmeli ýa-da ondan Biz edip bilemzok o dwiženiýe. Allah tagalla diýdirýär-de bulaň günde ertirden agşama dwiženiýe diýip gezip ýörensoň Näme derwişiň diýä pikiri näme bolsa zikrem şoldur diýýär-ä şon ýaly. Ýok, gürläp oturyşyndan belli-dä Nury bilýäňmi gürläp şoň üçin sökdüm men oňa. Bilýäňmi? Ýok bular ýalylara Nämede gürläp oturyşyndan belli. Urmaly mular bara. Ýakmaly däl dwiženiýe etmeli diýdä. Ine öz Sapar ýüzlerini, hoş öz geldiňiz ýüzlerini Sapargül. bildirdi şu taýda görkezdi ine 187 adamyň içinde öz ýüzüni bildirdiler şu taýda-laý. O diýýär gelip gitmediň-ä sen diýýär men türk Baýramalyda otyryn diýýän welin. Nirden geçdiň diýýär Kurban elbas diýýär. Desk ponýata bilen. Eý Türkmenistanyň hökümeti habaryňyzam ýok-eý men-ä Dwiženiýe sizi diýip, bildirmänjik. dwiženiýe diýmedi wara siz özüňiz ýalňyş düşündiňiz o taýda. Eýran granisdan geçdim bildirmänjik Baýramally otyryn. Türkmenistanyň hökümet çinownikleri. Bolýar, diňleýäs doganjygym, sen aýdyp beren şoňky dogrymy onda? Şoň diýýän zatlary dogrymy? Wah. Sapargül daýza aýdym aýdanda. Ýylgyranda gülende. Ýylgyranda gülende. Hawa. 5 manat dwiženiýa düşende. Dwiženiýa çykanda. Bu agdam agam ol efirde bir türkmen tapaýyn bulaň efirine girýän türkmen tapaýyn näme dwiženiýa ýöräýin diýen maksat bilen giren bolmaly çotalaý. Hawa, hawa. Aý şo Ýok, Türkmenistanda işem bar diýýär-dä, o ejeň bolanda näme iş o 10 million, 20 million aýlyk bilen nirä barmaly o bu türkmen? Ýo, 20 million aýlyga gyzyň men diýip o gije gündiz işläp ýörende-de ýok-la 20 million aýlyga. Gar iş-dä ýok agam şo alyn ter diýýänine ýok şoň. Maňlaý derinde ýok 20 million Şo aýlyk. 20 millionam şol ol ofiserler zatlar, maýor zat zwaniýa bolsa şolar alýandyr. Ýa-da mekdep direktory zat şolar alýandyr. Ýöne şu 20 million alaňda-da şoň hiç zada ýetenok diýýän-de. Hiç zada ýetenok. Distwitelno türkmeniň problemasy ýetik. Galyň diýýä, jaý salmaly diýýä. Türkmen bar-a şu Türkiýä gidip 5 ýyldyz gastinsada ýa-da 3 ýyldyz gastinsada dynç alanok-ow, şo öýüni, jaýyny, tünegini oňarman. Şo zatlary oňarman edenok şo zatlardan. Indi türkmen ogly gezelenç etmegi aňarda dursun, o gezelenç edip ýör diýdi arada bir gelin welin, gezelenç etmegi aňarda dursun. O öýlenmäne kaýyl, durmuşa çykmana kaýyl, şoňa güýji ýetenok ha şu wagta. Näçe o 30, 32, 33, 35 ýaşyna ýetip gezip ýörenlerimiz kän ella indi. We distwitelno aýdyşyň ýaly ogurlyk edip gün göräýmese şol ýa bikanun işlere goşulaýmasa öýlenibem bilenok şol jaýam edinibilenok. Hiç kimem arendada ýaşasy gelenok watandaşlar. Hiç kim türkmene tim bole soňky döwürem arendada ýaşaýanlar köpeldi özem. Öýsüz galanlar köpeldi. We şuňa-da Arkadag şäheri diýip şäher gurdular we bidära halkyň ol garyp gatlaklary bir bolup oturylanyny göremzok. Elitka aljak bolsaň, elitka göçjek bolsaň bilýäňmi nämeler gerek watandaşlar? Hökümetde bir ministrlikde işleýän bolmaly. Olardan näçe belli bir möçberde aýlygyň nemeden ýokary bolmaly. Ýalňyşmasam 8 9 milliondan ýokary çykýan aýlygyň bolmaly. Olam diňe Aşgabatdakylara, elitkada. Ýagny 30 ýyllyk garaşykly kredit jaý aljak bolsaňam bir giden ipoteka, bir giden dokument, 3 sany adam kepil durmaly. Durjak bar, durmajak bar. Hawa. Ber, ber hany watan halkyň söýýän bolsaň. Gurduň-a näçe 5 milliard dollar çykaryp Arkadag şäheri gurduň. Paýla watandaşlara näme üçin bereňok? Hı? Paýla. Bolýa öz adyna geçirmeseňem şoňa ine şu taýda-da Gollandiýada-da köp jaýlar hökümediň adynda dur. Ber aň arzanjak arenda kärende tölemek edip ber. Arzanjak. O sen berýäniň alýana 2000 manat aýlyk bir hojalykda bar iki adam işlesin how. Iki adam hersi 2000 manatdan aýlyk alsyn. 4000 manat. Oň 3000 manadynam arenda berse, nirden eklenç etmeli ol? Nirden eşik alynmaly, nirden birazajyk bir daşaryk çykyp gezim etmeli, kafeýe gidip nahar iýmeli ol? Hany sosial durmuşymyz nirde biziň? O 5 million bilen kartoşka sogany ete ýetmeýär alo. Iki adam işlände diýdim men şu wagt. Onuň diwiženi etmeli bolýar aýdyşyňyz ýaly. Ýa hemmesem bilýärler bu problemalary watandaşlar. Özlerem bilýärler ho. Iň pes aýlyk näçe? Kuhnýa aýda näçe rashod gidýär? 4 adamlyk bir maşgala minimum näçe pul gerek? Şo zatlaryň hasabyny ýöredip, şo zatlar barada gürrüň edilenok. Diňe Arkadaga şöhrat-da, Arkadaga şöhrat. Aý, Gahryman-da Gahryman, Arkadag-da Arkadag. Eňňerlik gitdiler o öňünden o Jemal Saparowa ýalylar. Halky taşladylar-da. Halkyň arasyndaky illeşir. Gaýrat ediň-eý. Size etjek haýyştym. 130 adam diňläp otyr. Girmän diňläp oturanyňyzam bardyr. Şu mundan beýläk bir sany bagşy, sazanda eger Arkadaga şöhrat diýýän bolsa, toýuňyza-da çagyrmaň, ýenäňize-de. Törüňizden ýerem bermäň şolara. Ras tak şun ýalymy? Pozisiýamyz çotko bolmaly. Käbirlerine gelip soraýan-da seň tarapyň näme diýen ol. Aý men siziňem tarapyňyzda däl, olaňam tar. Çagalyk tarapynda diý. Gabyr bol. Onda gabyr bol bara. Şu tarapyňy belli edibilmeýän bolsaň, gabyr bol. Kösen, sürün dogan. Türkde kösenip ýörsüň dämi? Beter bol doganyň. Tarapyňy belli edibilmeýän bolsaň iň bärkisi-laý. Şu hökümet sungat işgärleriňem içinden ýallakylyk edýämi ejeň? Çagyrmaň-ow. Bolmasyn şoň kliendy. 20, 80 million, 100 million berşip ýörsüňiz-ow oňa daýy. Berjek däl diýew, bar git Arkadagyňdan al diý doganyň, Arkadagyň bersin diý. Wapşe sen ýalylar bilen men toýumda-da oturjak däl diýew. Kösäp ýörenlere biz ýene-de pul berýäs-ow wara, biz kösäp ýörenlere. Bermäliň waý. Beremzok. Berjek däl, toýuma-da çagyrjak däl, oturjagam däl, iýjegem däl, içjegem däl seň bilen diý. Bar git, nirde şonda näme etseň şondan tap. Boldy, hwatit-ow watandaşlar, indi pozisiýamyzy çotko ýaşyny belli etmesek wara bolanok indi. Et, et, edemzok, medemzok. Hem-ä o taýda biri kellämize şänik döwmeli, ýene birem şoňa şöhrat diýmeli, menem oňa pul berip, öýüme getirip, aýdymyny, sazyny diňlemeli dogan. Onki kim-aý şo bagşy, paşşamyz diýip gürläniň adyny aýtsana. Gitar çalýan. Näme o bagşy? Ýazyňsana şoň adyny. O Päşşämiz diýip gürledi-ä. Agamämmetmi? Agamämmet edil özi nemeden, e, Tagtabazardan. Tagtabazardan, hawa, hawa. Hawa, Agamämmet. Şony daýyn bar-a, soň maňa aýtdylar oglanlar. Eý, şony diýdi bar-a. Şony diýdi, e, Aşgabada gelende diýdi, sesem gaty owadan eken welin, Aşgabadyň bagşylary şo taýlardan klient berdirmejek bolup muň özüni zäherläpdirlerem o daşy. Görýäňmi ejeň haramlar. Şony zäherläpdirlerem-dä, şony Hajy dagy edipdir özem, diýýä, diýişlerine görä, dogrumy, ýalanmy biljek däl, günäsini aljak däl. Ýöne şonda-da ýaplanyşyp ýatyşyna sered-ow bulaň-laý. Bular bar-a, bagyşlaň ol bar-a, kim sikse şony gowy sylaýarlar-ow hakykatdanam. Şuny bilen hökümedem şony edip otyr bar-a. Muny şeýtseň gowy sylaýar diýip, beter bolýarlar-ow. Erkek bolsaňyz zar-eý, sikeni sylamaňda hakykaty gürleýänleri sylaň-ow, iň bolmanda. Iň bolmanda şony bir başaryň-ow bar-a, pozisiýaňyzy belli edip-la iň bolmanda. Gorkan, gorkup, kim sizi gorkuzsa şony beter sylaýaňyz bar-a. Soňundanam mertlik şumy, mertmi siz? Hawa, Aý, näme, sözüňi bölýän-de Nury, göwnüňi bölmäýin agam. Indi senem biraz kelläň dem alsynmyka diýýän, hem halkam biraz. Çaýyna goşup beripdirler ana. Ha, neme, seret, şolar ýaly demem bar-da. Soragym bar saňa Nury. Ine, sen ýa-da başgasy şu Türkmenistanyň başyna gelýän bolsa, birinji ilk etjek işiň ýüz sanysyny diýmäýin, on sanysyny sanap beräý-de. Ilk Etjek edilmeli iş. işlerdenmi? Hawa. Etjek işlerimden ýany seret, birinji bilen-ä men prezidentlige dalaşgär edemok. Ýöne Ýok, ýok, o, o Ýöne däl, indi bolan bolanda, bolan ýagdaýynda diýýän. Bolan ýagdaýynda birinji bilen, birinji bilen etjek zadym men saňa aýdaýyn, birinji diýjek zadym, birinji düzetjek zadym, birinji birinji gününde diýýän-de, birinji minudynda birinji aýtjak zadym, şundan beýläk söz azatlygy bardyr. Söz, sözüňizi, pikiriňizi aýdanyňyz üçin, ýagny mertebesine, şahsyna, at-abraýyna sögmezlik şerti bilen, ejeň palan edeýin, palanyň palan edeýin diýmezlik şerti bilen, pikiriňizi aýdan, tankyt eden adamlara mundan beýläk azar beriljek däldir. Halaňyzokmy, halaman bilýäňiz, halamok diýibilýäňiz. Mesele ýok. Men seni halamok. Men seň alyp barýan işiňi dogry hasaplamok. Şu taýyň ýalňyş hasaplaýan diýmäge birinji, birinji günde, birinji minutda aýdyljak zat şo. Ýagny söz azatlygyna birinji kepil geçilmeli. Ikinji bilen ediljek zat. Ikinji ediljek zat adalat. Türkmenistanyň adalat strukturasyna. Adalat öz kanunyny, güýjüni kanundan alýar, oňa hiç hili mundan beýläk hökümet tarapyndan täsir edilmeýär. Ýagny jaň edilip pylanyny bas, pylanyny goýber diýilmeýär. Kazymyň, kazy bud dobry, kitapdan alýan güýjüňi, şu kanundan alýan güýjüňi kanuna seredibem kararyňy berýäň. Bitdi. Ministr bol, häkim bol, men bolaýyn tapawudy ýok. Kazyýet çagyryp bilmelem, kazyýet eger meniňem bir alan kararym ters gelýän bolsa, meňkinem Konstitusiýa gabat gelenok diýip ýatyryp bilýäňiz. Amerikada-da bar şol. Hä. Trampyň çykaran kanunyny başga nemeler ştatlarynyň kazylary güýçsüz diýip yglan etdiler. Muny indi konstitusiýa gabat gelenok diýdiler. Boldy wsýo. Kazyýet şolar ýaly erkin bolmaly. Düşündiň? Kazyýet göni olam bir aýratyn häkimiýet. Üçünji. Bar kanun çykaryjy, ýerine ýetiriji we kazyýet häkimiýeti. Şularyň üçüsi deňagramly işlemeli. Mejlisi täzeden dikeldip, mejlise rol berjek, mejlis bilen ýöremeli, mejlisdäki 140 sany deputat halkyň arasyndan saýlanmalylar, şolar ýurt dolandyrmaly. Şoňa-da günde telewideniýede, göni ýaýlymda şo taýdaky bolýan Halk bähbitli edilýän çykyşlaryny watandaşlarymyz diňläp bilmeli. Özem şeýle ýürekden gürlemeli. Spektakl ýaly owadan gürrüňler gerek däl bize. Halkyň düşünmeýän dilinde häzir köpüňiz Watan habarlaryny diňläň düşünýänem dälsiňiz. Ýörite edilýär şo düşünmäň diýýär how. Sada türkmen dilinde gürleýänem ýokdur şulaň içinde. On bäş minut diňleýän ukym tutýar meň Watan habarlaryndan. Men ýatybilmesem Watan habarlary diňleýän tagam. Şonda gowy ýatýan men. Onuň işe laýyk kadrlar ana birinji edilmeli zat hökümet strukturasynda işe başlaňda edilmeli zat. Işe laýyk kadrlar bilen şolar bilen ýol ýöremeli. Maslahatlaşyp ýol ýöremeli. O el pençe bolup durmaly däl ministrler ýeneler nemäň öňünde. Maslahatlaşyp bilmeli, pikirini aýdyp bilmeli. Şu akyl akyldan üstündir diýýär. Maslahatlaşylyp biçilen don gysga bolmaz diýýär. Şu zatlar ýöne ýere aýdylanok. Bizde maslahatlaşmak diýlen zadyň ysam ýok. Birä gürleýär, galanam neme edenok. Türmedäkiler bar. Türmedäkilere täzeden delasyny açyp täzeden seretmeli. Syýasy tussaglary boşatmaly. Haýsysy öldi, haýsysy diri halka açyk yglan etmeli. Öňki bolan nemelerde. Haýsysy öldi, haýsysy diri, nähilek zatlar boldy. Telewideniýede görkezilmeli daže gerek bolsa. Şu şu haramzadalaryň edip giden zatlarynyň, eden işlerini goý halkam bilsin, nämeler bolupdyr. Görkezmeli, kim urlupdyrmy, ýenjilipdirmi, aç saklanypdyrmy, ýörite telewideniýalar şuň üstünde işlemeli. Žurnalistika, mundan beýläk size şu zady çykar, muny çykarma, mun ýaly bolsun diýilmeýär. Sizem erkin. Halkyň arasyna düşüň. Nirelerde näme kemçilik bar, haýsy edaralarda sizem erkin. Erkinliklerini bermeli şulara biz. Gorkmaly däl watandaşlar biz gorkup ýaşasak-da beter ýapylýas biz ýene içimize ýapylýas. Gorkmaly däl. Ynsap ýaşa how boldy-laý hwaçit. Indi biz demokratiýanyň nämediginem daşary ýurtdan öwrendik. Köpimiz daşary ýurtlarda näçe ýyl ýaşadyk. Türkmenistana demokratiýa geleni bilen aý şeýle bolar, beýle bolar diýip çekinýänler bar-da. Ýok-ow, öwrenişdi indi şu türkmen halkam daşary ýurtda demokratiýa öwrenişdi. Türkmenistanyň içinde-de demokratiýa berildi diýip tursuksyz gezäýmersiň-ä-how. Köçede tursuksyz çykaýmarsyň-a bolmanam. Aýna demokratiýa, ol tagam bolsa demokratiýa däl ol. Ýagny o o zatlaryň üstünde-de telewideniýede gepleşikler gurnalar, pikir alyşlar bolar, şular ýaly diskussiýalar telewideniýede bolar. Şu zatlaryň üstünde-de işlemeli, halkyň aňyny, düşünjesini ösdürmeli zatlar. Näme, Ýöne erkin Nury, bolar. Biriniň daýhanlara buýrugy nähili bolmaz. pikiriň bar, daýhanlara? Daýhanlara hökmany suratda goldaw berilmeli, hökümet tarapyndan daýhanlara-da berilmeli. Daýhanlaryň Mysal üçin, men meniň etjegim-ä şun ýaly bolar, ýöne elbetde ol ugurda, oba hojalyk ugrunda işläp çykan nemelerdenem maslahat sorar. Ýöne daýhanlara birinji göz öňünde tutýan zadym, ine, Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrligi her ýyl haýsy bahadan nämäni satyn aljakdygyny öňünden aýdar. Daýhanlara berlen ýere size pagta ekiň diýip mejburlyk bolmaly däl. Ýa. Bugdaý ekiň ýa näme diýip. Men şuny diýerin. Men indiki ýyl eziz daýhanlar bugdaýyň kilesini şunçadan, pagtany şunçadan, şuny şunçadan aljakdyryn diýip men öňünden bahany yglan ederin. Men şeýdip size nämäni ekjekdigiňize size şeýdip ýol görkezerin. Ýagny haýsyndan haýsyndan ekseňiz näçeden bahadan aljakdygyny öňünden aýdyp Watandaşlara çünki ýagny bugdaýyň, unuň, hemme zadyň aladasyny ýurt derejesinde edip durmasaň bolanok. Şony etdirip, erkin ýagdaýda men şondan aljak diýerin. Ondan başga-da tapawudy ýok. Içerki bazarda-da sataryn diýseňiz satyň. Mysal üçin men pomidory şunçadan aljakdyryn diýip yglan ederin. Halamasaň bazarda satarsyň. Ondan başga ýerik satarsyň. Ýöne men şo bahadan hökman şunça tonna aljakdyryn diýip öňünden neme bererin. Kota. Kota diýilýärmi, nämemi. Garaz, bu zatlaryň üstünde-de onsoňam bar-a, Azamçik. Ýagny men dogrymy aýdaýyn, daýhanlaryň ýagdaýyndan, daýhan şol ugurdan oba hojalyk ministrligini, oba hojalyk institutyny gutaranlar gowy düşüner. Ony häzir men hemmesini men bilerin diýsem, o ýalňyş bolar. Ýa saglyk ministrligi saglyk tarapdan ony şol ugurdan gutaranlar gowy biler. Maslahatlaşarys zato. Häzirki ýaly birimiz-ä gepläp, beýlekilerem elpençe bolup öňünde ikibüklüm bolup durmaýar zato. Zato şol adamlar derdini aýdar, ministrlerem aýdar, ondan daşary ýönekeý bir watandaşam aýdar. Şoňa telewideniýä baryp mikrofon tutar. Şular ýaly derdimiz bar diýip. Şu gepleşsek çözülýär. Esasy gepleşmeli birinji. Birinji edilmeli zat biz gepleşmeli. Gepleşmege ýol ýok bizde. Geplemege ýol ýok. Şoň öňi açylsa mesele bar ýöne gepläp bolanok. Düzelip gidýär şonda. Galan meselelerem dura baryp gidýär. Bank sistemasynda ediljek işler bar birgiden. Gaty erbet şu wiza kartlary ýola goýmaly. Ol daşary ýurtdaky okuwçy çagalaryna ejesi oturan ýerinden telefondan pul geçirsin how. O banka baryp nemeden ol Garagumuň bir nemesinde ýaşaýan daýza Mara gelip banka gelip pul töläp zordan bir giden dokument düzüp şeýdip pul zordan geçirýär how. Oturan ýerinde interneti bolsun internetden geçirsin. Eje puldan kösenýän şu wagt pul ugradaýda diýsin. Oturan ýerinden geçirsin telefondan. Ynha biz häzir şolar ýala türkdäkiler dogry dämi bir birimize zyňyşyp otyrsa. Näme üçin bizde bolmaly däl bu zatlar. Okuw özümizde bolmaly, okuwlar ýokary kaçda bolmaly. Okuwlar meniň pikirimçe belli bir derejede tölegli bolmaly. Çünki mugallymlaryň aýlygy bar, zady bar. Harajat gidip dur. Ýüküni, budjetiň ýükünem birazjyk azaltmaly. Ýöne oňa derek test usuly bolmaly, neme däl-de, o mülakat däl-de. Biziň türkmenlerde mülakat usuly gidip dur. Olam parahorluga eltýär. Test usuly bolmaly. Testden ökde ýokary bal alanlar girsin. Testde onsoňam goh dawa jenjel bolmaýar testde. Ynha sorag, ynha-da jogap. Men şuňa berdim, boldy. Her kim bilýär, utulan utulanyny bilip gaýdýar, utanam begenip okuwyna girýär. Zato bulam adamlara itergi berýär, beh, menem onda okasam okuwa girip bilýän ekenim diýip okuwa hasam beter ýapyşarlar. Be. Bizde ol oku okuwy näme sen 52 okanam bolsaň garantiýa ýoga okuwa girjegiňe. Olam höwes gaçyrýar adamlaň, çagalaň höwesini gaçyrýar. Test usuly hökman geçmeli. Mülakaty men bolsam ýatyrýan birinji oçur ony ýatyrýan. O iki sany Garry ýaşuly oturýar-da, indi bilet çek. Biledem jogap berýär. Ony, Aý, munyň şeýleräk jogap berdiň, beýleräk jogap berdiň diýen bolup, gaýdaý diýen bolup goýberýärler. Ondan daşaram prozraçnyý bolarys. Ýurt derejesinde nämeler satyn aldyk, nirä harajat etdik, Hawa, tenderlerimiz, haýsy tenderler yglan edildi, haýsy firma gazandy, haýsy firmalar näme teklip berdi. Ogurlyklaryň iň köp bölegi tenderleriň üstünden edilýär. Türkmenistanda ogurlyklaryň 90 göterimi tenderleriň üsti bilen edilýär. Ýöne ýere neme Nusaý ýollary bu derejä gelenok. Ol nemesi Aýnabatmy, Durdynabatmy şoň ýoldaşy bolansoň Nusaý ýollaryň öňi açyk. To ýest şon ýaly zatlaryň öňüne geçer. O meň planym o, meň planym o, on ýaly zat bolmaz. Deňlik dermanlyk her kime. Başarýaňmy? Iş görkezýämi? Şoňa görä-de tenderem gazanar. Başaranokmy? Öňki eden işlerinde bir giden kemçilik barmy? Kim bolanda näme? Ýol ýok şoňa. Onsoňam ynha-how, şu wagt aktiwistleriň köpüsi kösenip ýör, dogan-garyndaşlary jaňlaşyp ýa ýenedenok, çekinenok. Dogan-garyndaş diýýäniň gowy gününe gerek geljek bolsa gelmän geçsin-how. Gelmän geçsin dogan-garyndaş, eger gowy günümizde geljek bolsa. Kösenen ýerimizde ýanymyzda ýog-a gördük-ä ynha. Aktiwistleriň hemmesem gördi şony. Dogan-garyndaşlary käbirleri jaň etmän ýa köpüsi göwnüne degip ýenedip ýörenler bar. Öz dogan-garyndaşlary. Şonuň üçin men imенно şu ýolda kösenen adamlara ýurt derejesinde geljekde hökmany suratda halal zähmet işlejeklerine ynanýan şol oglanlaryň. Halal ogurlyk parahorlugy ýöne Ynan ynan elbetde ýöne biliňem neme berk guşa diýýä. Kontrolam bolmaly hökmany suratda. Ýöne ynanyp oturmaly dälde. Göräýdä näme gaçyp gitdiň ýaňy how. Jaň geldilaý. Dogry aýtýaň. Ýa diňe boş boş gürläp otyrsyňa biderek bara sen bara ol şu öz ýaýyňdakylar bir ýüz sany boş ýüz sany adam diňletjek bolup bara hiç gazanyp bilmeýäň dost sen biderek boş gürleme bideregem sen öz Türkmenistanyň ata ýurduňy masgara etýäň başga hiç zadam edeňok sen dost. Düşdüňmi? Men saňa doly zat diňletjek-ä, garaşa bir munçuk doly zat diňletjek-ä saňa. Sen hiç haçanam biderek boş-boş gürläp otyrdyň. Boş-boş adamlaram ýanyňa tirkeýäň, boldy. Özüňä daşary ýurda 5 manat gazanmaga çykýaňyz. Ýene-de gelip diktoga çykyp ýa başga ýaýyna çykyp zat edip öz ýurduňy masgara etýäň. Çykdyňmy daşary ýurda, 5 manat gazanda öýüňe gel, boldy. Çagalaňa, çogalaňa, ejeňe, ataňa kömek et, daşary ýurtda gazananyňy. Syýasata goşulma, syýasaty biz ýörederis, ýurduň gaýmagyny biz iýeris, siz diňe gulçulyga dowam ediň diýýäňdä. Şony diýýäňmi? Ýok, ony diýemok. Men saňa hiç zat, men oňa saňa uly maslahat aýdyp otyryn, ulakan maslahat aýtýan saňa, uly. Şo maslahatyň şo diýmek-dä, syýasata goşulma, Diňleseň-ä, diňleseň-ä men saňa, diňleseň-ä gowy maslahat aýtjak, dogrumy? Daş ugurda çykan bolsaň diýýän-de, 5 manat gazan-da, öýüňe, çagalaryňa, hä diý, öýüňe, çagalaryňa, öýüňi bejer, öýüňe, çagalaryňa, zadyňa O yrsgaly bilen bersin diýde işdede gez biderek sen Türkmenistanyňam o öz ýurduňam öz maşgalaňam biderek bulaşdyrýaň dost sen. Gahryman Arkadagymyz Arkadag şäheriniň çägindäki Halkara ahalteke atçylyk sport toplumyna gelip, toplumyň athanasynda idedilýän Hanbeg atly bedew bilen didarlaşdy. Bu ýerde Ene, Hanbeg atly bedew bilen didarlaşdy. Ine, ine doly zat. Doly zat şu. Gaty doly, gaty gerekdi-dä şu. Prezidentiň Hanbeg atly at bilen, bedewimiz bilen didarlaşany gaty gerekdi-dä maňa. Şu özem şuny Bolýa, diňle meni. Altyn Men asyrda Watan Bolýa, habarlarynda aýdylmagy Bolýa, gerekdi-dä diňle şoň. meni. Wah, ýaman Bolýa, diňle. gerekdi-dä-reý. Doly Bolýa, zat-da bir şu. munt diňle, ostanowka et, bir munt diňle meni. Näçe ýaşyňda sen? Bedewlerine aýyp Näçe ýaşyňda sen Nury? 43 ýaşymda. 43 43 ýaşyňda. Jahan görki bahar ýazdadyr. Ojaklaryň berki halal duzdadyr. Halallyk barmy sen aýt indi. Diňle meni meni diňlejek meni diňlejekmi indi meni diňlejekmi sen? Aha. 43 ýaşyňda dogrymy? Aha. 4 ýyldan bäri şu aklyňa geldimi? 4 ýyldan 4 ýyldan bäri sen TikTokda. Ondan aňryk näme etdiň sen onda? Ondan aňrykda näme etdiň onda? 4 4 ýyldan soň geldiň sen Türkmenistany Türkmenistany döwmek üçin ýaşadyňmy dony 4 ýyldan soň? Hä? 4 ýyldan bäri diýýäň-ä. 4 4-5 ýyl boldy sen TikTokda gezip göreniňe. Ondan aňrykda näme etdiň onda? Ondan aňrykda Türkmenistan nähildi onda? Bilýäňmi? Aýdaýynmy? Ondan aňarda-da etjekdim ony. O wagt TikTok ýokdy daže. No, TikTogyň özi täze çykdy. Onda sen bara, onda sen bu oýlaňy, oýlaňy bara, oýlaňy. O TikTok ýanyňdaky, çykdy. Men nädeýin ýanyňdaky. ondanam ýok bolsa, TikTok ýok bolsa. YouTube näme 2006-damy nämede çykdy. Internet diýilýän zadyň özi ýaňy çykdy. Android telefon diýýäniň ýaňy çykdy. Näme edeli indi? Hawa, bu zatlaryň özi ýaňy çykda indi biz näme edeli? Biderek bir biderek multfilm oýnama öz özüňi aldaýaň öz özüňi aldaýaň jigim. Öz özüm aldaýan. Öz özüňi aldap otyrdyň öz özüňi masgara etýäň biderek bolany. Ýo Diňe özüňi däl onada bara Türkmenistan boýunça Türkmenistan döwletiniň Türkmenistan oglanlaryny erkek oglanlaryny sen masgara edip otyrdyň. Ýaşaýjylaryny masgara etýäň bolany başga hiç zadam edeňok sen. Dogry men seň ýüzüňe aýtýan başga hiç zadam edemok düşdüňmi. A bu masgara edenok a bu masgara edenok a. Nämäň masgara etdi Arkadag nämäň şäheriniň çägindäki Halkara ahalteke atçylyk sport toplumyna gelip, toplumyň athanasynda idedilýän Hanbeg atly bedew bilen didarlaşdy. Bu ýerde ahalteke bedewlerine aý. Men saňa aýdaýyn hadi Nury diňle meni meni diňle erkek bol hadi diňle ýurdumyzda uruş waka barmy. Dänäniň we pagtanyň döwlet satyn alyş nyrhlarynyň ýokarlanmagy daýhanlaryň işe bolan höwesini has-da artdyrdy. Şeýlelikde, şu ýyl ýurdumyzda gallanyň bol hasyly ösdürilip ýetişdirildi. Ha. Ine döwlet bahasyny ýokasyny ýokarlandyrypdyr, zat edipdir. Näme üçin şonda-da henizem haltaň unuň bahasy henizem 350 manat, 400 manat Türkmenistanda? Näme üçin un, bugdaýyň hemme zady özümizden ýetýär, ýöne hökümet özem e, ýokarlandyrypdyrmyşyn welin, daýhanlaram şony ekipmişin, ýöne şonda-da bir halta un henizem 2 million manat näme üçin? Diňe mişinmi? Mişin diýip gürleýäňdä, mişin diýip. A Sen sen şony hakykaty dokazat edip görkezäý. bilýäňmi? Sen Dokazat görkezäý edip bar bilýäňmi? video çekde ýurtda Sen sen özüňem aýt, Türkmenistanda özüňem sen. aýdyp otyrdyň. Diňle meni ostanowka et biraz diňle. Sen gürlämatyň men gürlämok. Men gürlämatym sen gürleme ostanowka edip gürle. Aha. Sen özüňem diýdiň hä Türkmenistanda diýdiň şu wagt Türkmenistanda otyrsyn otyryn men Türkmenistanda diýdiň. Hmm. Sen Türkmenistanda oturan bolsaň sen Türkmenistanda oturan bolsaň sen Türkmenistanda çöregini iýip otyrdyň ha şu wagt Türkmenistanda asuda ýurtda otyrdyň dogrymy? Ha. Bir sile pistolediniň ýa o tüfegiň sesi barmy? Ýurduň içinde barmy? Ýurduň içinde bir zat barmy? Bomba, somma ýok barmy, ýokmy? Birinji bilen-ä men Türkmenistanyň içinde diýip degişme äheňli aýdyldy saňa. Erkek bol, erkek bol bilýäňmi? Erkeleý bolma hiç haçan. Sen şu gürleýşiňden bir sözüňi tutýan sen-leý. Birje sözüňi tutýan. Maý bermeýän birinjiden. Faşizm gelibilmeýäň-ow sen. Ýurduň Gelen içinde ýagdaýyňda bolsam bar siz ya, ýalylar gelen gürletmeýänem men sen daşy bar ya, men sen, Wideo sen ýuwaş çekip ýuwaş bar ya, goýardym. ýuwaş ýuwaşdan gözüňem kör bolupdyr, açki geýip başlarsyňlaý. Öňräg-ä bir açkili saçkili däldiň bir gözüň normalnydy. Sen bar ya, paşizmem sen erkek däl-ow sen oglan bar ya. Ýüzüňe aýtýan seňlaý. Sen erkek Akylly, bolsaň bar ya, sen akylly, erkek köp bolsaň, okaýan sen adamlar erkek açki bolsaň, geýse erbet sen zat erkek bolýar. bolsaň diýýän-ä, Kurhana eliňi goý diýdim, hä-di. Kurhana eliňi goý diýdim. Sen erkek dälä sen ýüzüňe aýtýan seňlaý. Kurhana kurhana elini goýan erkek bolýamy? Sen erkek erkek bol erkek bolarsyň ýa bolmarsyň ol hudaýyň işi ýokarda seni tutar ol. Düşýäňmi? Ýok kurhana goýan erkek bolýan bolsa näme üçin Gurbangulam basdy Serdaram basdy konstitusiýada el goýdular. Hany söz azatlygyny berenoklara 42-nji maddada dur. Näme üçin Bolýa, dur efirine indi, gelip men çykyş edýänleri diňle polisiýa meni. çagyryp, ejesiniň Diňle meni, amyna men çagyryp diňle. gorkuzýarmy? Diňle meni, sen bar-a şu ýerde 100 sany adamy He? diňle, 100 sany adamy aldap otyrdyň, olar bar-a halky, Türkmenistan halkyny Olar ekläp tutuş halky otyrlar. aldap otyr Ekläp diýýäňmi? otyrlar, düşünme. Olar tutuş halky aldap otyr diýýäňmi? Sen 100 sanysyny aldap otyrdyň, olar tutuş halky aldap otyr, biz ýaly aldawçy bolubilmeýäň diýjek bolýaňmy? Ýok, Ekläp men otyr aldamok. diýýän-ow, jigim ekläp otyr şolar diýýän-ow. Sen bakyp otyr Türkmenistanda diý, aýlap otyr hemmesini diý. Näme edip otyr? Ekläp Bir otyr diýýän jigim. işsiz oturana Sen näme bar-a edýär mysal üçin? biderek, Işsiz, işsiz biderek oturana sen näme bar-a edýär? biderek Bakar ýaly. boş-boş adamlary ýanyňa tirkeýäň, öz ýaýynyňa getirýäň. Boldy başgada aladaň ýok başgada nemäň ýok diňe sen bara hadi işiňe gitde bara günde gazanjyňy jübiňe goýda öýüňe ugrat her aý. Öýüň öňdäkiler bar, öňdäkiler oglum bir 100 dollar gördüň, mes bolsun, begensin. Yrsgalyny al, ejeň, kakaň yrsgalyny al, begensinler. Bolýa gepläp bolduňmy, maňa gezek berjekmi? Hawa geple. Näme üçin tankyt etmegi etsek janyňyza ýakanogaý siziň, şony aýtsana, tankyt edemizde näme üçin ýalňyş bolýa şo zat? Ol ýaly tankyt pankydy men düşünemok ýöne sen men ol ýaly zady hiç bilemok. Men şoň üçin sorag beresim gelenok. Men hiç bilemok ol ýaly. Düşünemok diýip başlaýaňyz tüweleme hemme zatdan düşünýäňiz ýöne men bir sorag berip başlaýan ony düşünemok göremok bilemok aý eşitmedim hawa derrew şeýdip başlaýaňyz näme üçin? Näme üçin? Häzir kanun, konstitusiýa gürrüň bersem, oňa-da düşünemok diýersiň. Düşünmeýän zadyňa näme üçin burnuňy sokýaň düşünmeýän bolsaň onda? Sen düşün, sen düşündirip otyrsyň-a ýüz sany adama. Ýo, men düşünemsoň düşündirip otyryn-a. Sen düşüneňok ekeniň-dä. Sen düşünmeýän, özüň düşünmeýän adam näme üçin gelip bize bir zat düşündirjek bolýaň onda? Dört-bäş ýyldan bäri düşündiribileňok-a, şu oturan adamlaryňa düşündiribileňok-a sen dört-bäş ýyldan bäri. Düşündirmezlikdenem beter bu taýda gorky politikasy bar. Gorkusyny ýeňmeli adamlar. Gorkusyny ýeňmek üçinem belli bir dereje dowam etmeli bolýar şu zatlara. Düşündiňmi? Nämeden gorkýaň, hany nämeden gorkýaň? Sebäbini aýt. Gorky politikasy bar. Nämeden gorkýaň? Türkmenistana geljegiň gorkýaňmy? Nämeden gorkýaň? Ýo, men men gorkamok, meni barada goýsana, meni goý sen gyra, men gorksam men bu ýola çykmaýan, sen meni gyra aýyr. Seň bilen gürleşýän, men seň bilen gürleşýän, başga bilen gürleşemok. Sen Türkmenistana geljegiň gorkýaňmy, näme etýäň? Sen gorkaňokmy, sen Türkmenistanda bir zatlary hökümete garşy geplemekden gorkaňokmy? Sen men men saňa sorag berip otyryn. Ýo, sen gorkaňokmy, sen aýt, sen men gelmekden gorkýan bolsam, sen iň bärkisi gürlemekden gorkaňokmy ýurda garşy bir zady? Hany bir Men zat ýurda garşy ýurt men ýurda garşy hiç zat men ýurda garşy bara bir çigit ýalam zat aýdamok men ata ýurdumy diýip otyryn men. Sen ata ýurduňy sen aşak berip otyrsyň düşdüňmi? Sen ýurdy dönüklik dönüklik edip otyrsyň şu wagt. Nememi ýurduna garşy Aýdan dönük bolýan bolsa onda türkdäki mikrofon uzadanlarynda Erdogany tankyt etýänlerem dönük hä? Ne Ýewropada hökümedini halamaýanlaram dönük bäh onda tutuş dünýä dönük ekennä onda dogry ýerde barýas. Onda men dogry ýerde barýan tutuş dünýä dönügä siziň gözüňizde dönük bolýan bolsa. Sen ýene düşünmediň. Meň diýjek zadyma. Waý. Ulakon saňa maslahat aýt. Hökümetini tankyt edýän bir biz däl diýýän. Sen düşünmediň. Bir biz däl diýýän. Hemme kişi tankyt edende bolýa. Näme üçin Türkmenistana gezek gelende biz tankyt etsek bolanogaý? Tankyt etme näme üçin tankyt etýäň? Asuda ýurdy tankyt edip sen näme näme sebäpden tankyt etýäň? Sebäbini aýt. Näme sebäpden? Jübiňdäki puly aldymy, näme etdi? Öýüňi aldymy, näme etdi? Öýüňi aldymy, näme etdi? Nämä düşünýäň dostum? Asudalyk diýip nämä düşünýäň sen? Hä? Asudalyk bolanda näme bolýar? Sen aýdyp ber meň soraglaryma jogap ber. Salowmaliykimler. Waleykesselam. Saňa bir sorag berjek agam sen nara näçe beýle ýapýaňyza siz? Nämäni? Nämä gerek şo zat indi a Türkmenistanyňy ýamanlamak. Türkmenistany ýamanlamak diýip hasaplaýaňyzmy o zady? Hawa. E diňle do agam diňle bär türküňki ýaly o kwartira çykyp ýaşasaňyz bilerdiňiz onda bara ýeriňiz mugut näme näme galdyrsaňyz galdyrýaňyz Türkmenistana hiç kim hiç zat diýenok dogry dälmi? Dogry aýtýaň dost Ýene dogry sorag aýtýaň. berip başlaýan ony düşünemok diý diýmäňä ýöne. Siz düşünýäňizmi ody? Salowmaleýkim. Siz Nur aga düşünip bir geldiňizmi minut şu söz ýola? beräýdä. Aha. Serediň Türkiýe gowy däl diýýäňizda, serediň Aşgabatda ýaşaýaňyz herhalde ikiňizde soragym bar. Näme üçin Türkiýe posolstwanyň öňünde adamlar aglap ýör, adamlar aglap ýör wizam çykanok diýip. Nä dur Türkmenistan erbet erbet bolsa näçe näme üçin aglap ýör? Aýdyp beräýme agam näçe çykanok wizamyz. Şunýalak şunýalak adamlar üçin çykanok wizamyz biziň. Men Waý. wizasynyň çykanyny istemedim. Wiza çykmasyn, hiç bir zaman çykmasyn. Meň doganymada çykmasyn. Türkiýe Türkmenistan gowy bolsa olar näme üçin Türkiýä gelmek istesin? Kamerany açmasam bolmadylaý siz bilen Näme serýoz üçin gelmesin? gürleşelim. Diňle aýtyp bereýin ha bari näme üçin Aktiwist-de däl. Gelenimizi bilen. Biz biz Hytaýda näme üçin gelenimiz sebäbi üçin biz bärde işläp jaý galdyrjak öýde Türkmenistanda. Näme üçin Türkmenistanda gazanyp bolanok o jaýy? Näme üçin Näme üçin hemme döwletiň halky öz ýurdunda işläp galdyranda bolýadany biziňkiň üçden üçden bir bölegi daşary ýurda çykyp gazanmaly bolýa? Onda dur agam bara dur indi Türkiýe gidip başga ýurtda işleýärä dogry dälmi? Üçden bir bölegimi? Hemmesem gidip işleýär. 90 millionyň 30 milliony daşary ýurda gidip işleýärmi? Işleýär. 90 million halkyň 30 milliony gidýärmi? Diňle, Türkiýede, Türkiýede näli iş bar? Dogry dälmi? Türkiýede näli iş bar? Ha? Başga ýurda gidip işleýärler-ä. Işleýärler. Hawa. Işleýärler. Ýöne üçden bir bölegi gaçgak ýagdaýda, o taýda buka, bu taýda bukulyp, o gizlenip, gaçyp şeýdip işleýärlermi ýa kak položno, Dur indi. Dur indi. Raboçi wiza bilen işleýärlermi? Nury men saňa bir sorag bereýin, gaçak diýip, indi. Daşary ýurda gitdiň ýagdaýynda-da dokumentalnyý, dokumentalnyý işleseň, dokumentalnyý yzyňa gelip, Türkmenistana gelip, çagalaň ýanyna gidip, ýene gidip işleseň, dokumentalnyý bolsaň, hiç haçanam gaçagam galmarsyň, pasportlam bolarsyň, hemme zatlam bolarsyň. Gaty dogry, ýöne şo dokumentalnyý hemme kişi Şu dokumentalnyý işi daşary ýurtda-da tapmansoň gaçak ýagdaýda galýar we gaçak işlemeli bolýar. Galma sen näme üçin gaçak galýaň gaçak galma özüňe bagly nirde bolsaň özüňe bagly. Türkmenistanda agentstwo barmy barýaň welin Türkiýeden raboçi wiza düzedip zat edip seni ugradyp şo taýyk raboçi wiza bilen gaýdyp bilýän barmy şon ýaly agentstwo. Bar lýuboý lýuboý bireme kelläňi işletseň bar hemme zadam. Seret dost. Göräýdä. Götüňi işletseňde gaçak galýaň Türkiýede. Şu Begenje bir zat sorajak. Begenç adyňy ýazyp bilmänsiň. Begen Wygar kim näme adyňy bilemok. Bir zat diýjek. Şular ýaly şular ýalylar sebäpli diýdiň ýaňy ýollar ýapyldy, wizany ýatyryldy. Şular ýaly sebäpli plan et. A näme Gurbanguly Berdimuhamedowa, Serdar Berdimuhamedowa Bikanun iş etmege rugsat berilýärmi onda? Agam diňle Biz men. sebäpli bikanun iş etmäge oňa ýol berilýärmi? Kim berýär oňa o hukugy? Diňle agam. Biz näme diýemizde-de ol bikanun iş etmeli däl-ä ol. Men geçen aý gitdim kimligimem bar pasportym bar dolup gelýärdi gitdim geçen aý gitdim Pasportymy çykardyp ýene direkt bir aý bara yzyma geldim. Gördüňmi? Dakmedi düzüw bolsa hiç kim soragam berenok hiç zadam edenok. Biledem bar, agentstwoda biledem bar, lýuboý bir ýere baryp alyp gaýdamaly. Bilet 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 ýok diýýän adam bara oňa ýokdur bilet. Ýok indi seret Daşary ýurtdan gitdiň, geldiň, o zatlar düşnükli, dokumendiň bar bolsa, hawa, goýberýändirem, oňa men pretenziýam ýok. Meniň derdim, näme üçin üçden bir bölek halk daşary ýurtda eklenç edip, jaýyny, maşynyny daşary ýurtdan gazanmaly lanym öz ýurdunda gazanmaly däl. Näme üçin? Näme Aýdyp üçin bereýin biz şonam öz a, biziň hojalygymyzda biziň ýatyp biziň ýurdumyzda Biziň ýurdumyzda on milliona jaý galdyryp bolýarmy? Ada şoda. Galdyryp bolýarmy jaý? Dogry aýdýaň galdyryp bolanok da şo näme üçin on million şo? Ony ony bara biziň iş iş bara alýan adam etýär ony. Kim etýär? Hä mysal üçin men indi çopançylyk bolýan-a, çopançylyk bolýan-a. Çopançylyk bolamda men 5 million alýardym. Şonda-da bar men Türkmenistany ýamanlamokdym. Düşündiň? Sen sen am Türkmenistanyň çöregini iýdiň o Türkmenistanda. Sen gulluk etdiň o Türkmenistan pasportyny göterip oturdyň o. Utan ondan agam o. Hä Türkmenistan watany watanym diýýäňiz-dä indi şo watanym maňa näme etdi? Men gulluk etdim hawa. Men şoňa ömrümi berdim. Telekeçiligem etdim. 200 millionmy, 250 million äkit salgydam töledim dä indi men. Aý Nury sen göbek Indi, göbek indi maňa göbek näme etdi ol bilýäňmi? tapan gören şol Maňa sen näme maňa etdi? Daşary biderek ýurtda galdym-a. Göräýdä garaş bir mut nobatyňa garaş. Daşary ýurtda galdym bolýun. Aý how biz Dubaýda diýdik. Konsullyga ýüz tutduk. Şular ýaly şular ýaly biz siziň watan watandaşyňyz ýurdumyz. Hany biz ýurda gitmeli dämi diýsek. Aý şu wagt ýollar ýapykda dogan bilemok. Alty aý geçýä henizem şo jogap. Bir ýyl geçýä beýleki aeroportlar açylýa. Ýurtlar açylýa biziňki henizem açanok. Wiza kart pul geçirip bolýamy? Aý ýok, onam kimi kimi bir komissiýa düzüp durlar, şo komissiýa karar berýär, kime bermeli, kime bermeli däl. Ak goýun, gara goýun seçýärlermi kim bilýär. Boldy-a şu zatlar, geçdi-ä başymyzdan. Ondan çykyp, çykyp, Äý seň edýäniň näme diýýäsem bolýn, ýene biz günäkär bolýas. Korona koronawirus döwür wagty hemme döwledem ýapyk. Koronawirus gutarandan üstünden iki ýyl geçensoň açdy-ow biziňki. Habaryň barmy haçan Diňe açanyna? bir ýurt däl-ow, diňe bir ýurt däl, hemme ýurdam şol ýaly boldy. Koronawirus ýok diýip ýörerdim biziňki baram diýmedi koronawirus bardymy ýokdumy bizde. Şonda-da şonda-da koronawirus bardy kän ara aýrylmady. Koronawirus bilýäňmi? Seň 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 Ba ejeňe diýme seň how. seň Ba seň diýme doganyňa prezidente wirus garşy gidýäň ha wirus dur. düşmesin diýip wirus düşmesin diýip şoň üçin ýapdy ýoly. Begenç Düşündiňä? Begenç saňa kömekleşeýin ýalňyşýaň ba diýme ýok diý çünki prezidentem ýok diýdi how ýalňyşýaň basaýmasynlar Selam häzir. selam aleýkumla. Gowumysyňyz agam? Waleýkim Koronawirus ýok diý. Olam ýok diýdi. Sen bar diýip otyrsyň şu wagt. Begenç. Sag aman gezip ýörmüsiz? Hä, Seň bar, bar, oňat seň Hudaýa. bar agam seň seň bar doganyňa jigiňe ejeňe wirus düşmesin diýip ýapdy ýoly. Düşündiň? Eý, tehnologiýa ösüp gitdi welin oň öňüni goranyş nemeleri barka, biziňki ýoly ýapyp keselden goraýar, hä? Ene şu şu da ene kelleniň A indi işleýşi. maňa seret agamlar men bir mut şo Nury agama bir sowalym barda bir mut diňleseňiz bolýa diýip. Aha. Nury agam seretde näme bolsa bolsunda şu kindik kanymyz dökülen ýer näme bolsada meger biziň topragymyzda ony bir bärde çykyp Her kime bir ýaýratyp tiktokda bile müň sany on müň sany adam diňläp otyrýada. Gerek ýokda agam. Biz ýaşadykmyş Türkmenistanda. Do konca ýaşaýas näme etjek başga. Dogry Diňe sen aýtýaň. däl senden başga Kazakystan, Russiýa ýa bolmasa Özbegistan hemmesem musafyrçylykda agam. Ony beý diýme. Her kimiň Nesibesi her ýerdedir. Dogrudanam Agam. çyndanam koronawirus bar wagty konsertem berdiler ara akony getirip A bary. goý bersin goý bersin agam ýöne. Kesel kesel geläýmesin diýip öz watandaşlaryny sokmady diňe Begenç ýaly tupoýlaram bara düşünenok bu zatlara. Öz watandaşyny ýurduna sokmady Diňle ol. Öz birinjilikde watandaşyny. gitde gitde E bar onda näme etmeli diýäňdä han aga. Düşündiňmi? Tupoý tupoý kimdigini men bilýänim gowy. Begenç on milliona sen jaý gurup bileňok diýýäň, şonuň kimiň edenine-de düşüneňoga sen. Kim seni şo ýagdaýa saldy? Hiç kimem Ýa salanok. seret Siz aşakda şu Ol Milaýa diýen aktiwistler günäkärmi pathalymy aýlygyň ýazyp pes otyrda. bolanda-da. Şu adamyň özi Türkmenistana barsa barýa Türkmenistana barsa balana siýýä şu Milana diýip oturan-a pathalim diýip oturan. Pathalim däl bu. Pathalimçilik däl bu. Siz Türkmenistana giriň biz gidip gelip otyrys Hudaýa şükür ýylda bir gidip gelip otyrys. Pathalimçilik bolmaýar. Sen erkek dälä Serdar diňle meni Ýaňy Nury sen aýtdym men Türkmenistanda diýdiň eliň Kurhana goý diýdim weli indem häzir ýene men Türkmenistanda däl diýýäň gülüberersiň wara Eý men üç ýyllap üç ýyllap meni yzarlap ýörüpsiň dälim Bu ýüzüňde bu ýüzüňde bu ýüzüňde näme üçin bu adamlary aldap ýalan sözläp otyrsyň. Milana seret. Men Baýramalyda otyryn, görkezeýinmi howlymy? Görkez erkek bolsaň. Bolýar. Aglap otyr agam aglap otyr gaçyp aýlanyp ber-ow wara gaçyp aýlanyp otyr-ow. Bilýän-le ýok, bilýän-ow, bilýän bu özi. Pasurdyň ýene bir Ýok, oglanlar, siz razymysyňyz? Bir bir meni goýuň. Siz razymy şu wagtky bolup ýören zatlardan, hemme zatdan razymysyňyz? Menä razy, Milana, menä sen razy. erkek däl diýýäň-da. Men Ýok, nomerymy göräýde sana razy, liçkaňa senem razy. ýazýan. Dur indi. Gel gepleşeli. Serdar. Erkek. Ow, agam. Agam senem senem türkdemi? Bu Begenjem türkde diýdi. Göräýdä sen nirde türkdemi senem? Ow, ow, menem türkde agam. Türkde 5 ýyl boldy. Göräýdä senem türkdemi? Türkmenistanda. Türkmenistanda. Begenç bilen Serdar ikiňizem razy diýdiňiz. O ýokardaky hany göräýdä Türkmenistanda eken oňam nirdedigi belli däl ýöne Türkmenistanda diýen bolýada. Men Bolýa. Näme Türkiýede. işiňiz bar daşary ýurtda? Baryň gidiň ýurtda ýaşaň daha olar ýaly. Ýok, tamam, diňe men däl-ä, menden başga näçe biri? Ýok, razy ýa. Türkmenistanyň Men meýdanynda razy däl-ä. bolsam razy ýerimde ýaşajak. Men razy. Näme üçin türkde gezip ýörsüň? Türkmenistanda razy men. Topragyma döneýin ben. Bar aýlan, şu gün aýlan özem. Git türkden näme üçin gazanç edip ýörsüň? Sen näçün gideňok? Waý, men närazy çünki men sen ýaly razy däl. Şo Waý, sistema protiv häzir men. bar-a, Şo şo sen baştutanlaryň ogurlyklaryna, eden etdiliklerine, adalatsyzlyklaryna, hemme zadyna närazy men. Agam sen sen bar-a diňle, agam sen Türkmenistanda şu şu zatlary näçün aýdybilmediň, imini gelip daşary ýurda Türkmenistany çykan aýtdym, wagtyň nirden aýdybilýäň. bilýäň aýdybilmedigimi? Men ýüzüne-de aýtdym diýip Aý, bilmem-le efirlem. goýsana, mo, goýsana, balaňa syçýaň-laý, balaňa syçýaň. Aý, sen, sen, sen şon ýaly bolup bilersiň, sen özüň bilen deňeýän bolup bilersiň belki. He, balagyna syýan oglan, seret, Her bir kim özüne seredip baha berýär. Gürleşeýin-dä, Nury aga. Bäş ýyldan soň Türkmenistanda adam galjakmy şu şekilde gitse bäş ýyldan soň Türkmenistanda adam galjakmy sen aýdaýda. Men hiç zada-da janym ýananýogow. Bäş ýyldan soň Türkmenistanda adam galmajagow. Näme sebäpden? Agam diňle bolýa indi şu zatlary daşary ýurda çykyp aýtmak nämä gerek? Daşary ýurda çykyp aýtmak nämä gerek? Daşary ýurda çykyp aýtmak nämä gerek diýeňdä. Sen diýeňä kelläňi bas otur diňle diýeň. Ýalbarsaňyz belki aýtman ýalbaryň hany Gurbangula ýalbarşyňyz ýaly maňada ýalbaryň hormatly Arkadagymyz Nurmuhammet aga gaýrat ediň diýip ýalbaryň belki siz şon ýaly gowy şon ýaly gowy Saňa düşünýäňiz. saňa ýalbaraýyn men. Waý Arkadaga ýalbaraňyzda Ýalbarma ýalbaryp ýalbarma görseňiz. meň soragyma jogap beräýdä. Men men Maňa işiňdäki diňle a sen wara Dikeni men şeýleýän bolsaňyz Sen menem göz öňüňe size getir ýalbardasym gelýär Türkmenistan näme 5 ýyldan soň göz öňüňe men getir-de aýdaý men näme wara boljak. işiňdäki köpege ýalbaran sen ýalykda ýalbarmaýan men. Düşündiň? Ýalbarma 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 emma sen soragyma jogap beräýdä 5 ýyldan soň Türkmenistanda adam galjakmy? Köpeliş ýok, köpeliş ýok, her kimde bir çaga, iki çaga köp bolsa. Hem-de her gün poselstwanyň öňünde aglap otyrlar, aglaganlar-da çäresini tapyp otyrlar, oňa çykýa, muňa çykýa, çäresini tapyp otyrlar, çykyp otyrlar. Çykan adamda yzyna dönmek islegi ýok. Düşün-ow. Waleýkim Sen oglanlar. jogap ber-da. A men gitdim-ä Türkmenistana, gitdim. Hol, Kim men, men-de gitdim, men-de gitdim. Diňle, diňle agam, Geldim, birinji sen-de bile gitdiň, ýap geldiň-ä. soragyňa jogap berjek. He, Ýap soragyňa bersin jogap ony. berjek men. Ine men kimligim bar, ýöne pasportymyň süresine dolmana bir hepde galdy. Men Türkmenistana gitdim. Türkmenistana göni bir aý boldum. Näme Bir aý üçin sen bir içinde aý bolduň? pasportym çykdy, Näme üçin direkt sen bir yzyma aý geldim bolduň? agam. Sen Düşündiň? Kimiň gelmeseýdiň, saýasynda, sen kimiň gelmeseň, saýasynda, bol onam aýt, Arkadagyň saýasynda gerek. Hawa. Malades. Arkadag kömek etdi gerek saňa şo zatlarada. Hawa. Malades. Berekella. Dowam et. Aýdyber dowam ediň. Heý ineme Begenç göräýdä tüweleme berekella oglanlar şu Nuranna menem düşündirip bilmedimdä bilýäňmi mydama şuny ýaly edýädä hökümete barsagam diýä nemäni Farapdan diýä toprak satjak zat diýä hytaýlara siz nähili görýäňiz. Tuwalete gidip peýda edip bilseňizem Arkadaga şöhrat diýýäňizmaý şonam merak Menem etdim watan ara. Watan dönügi watan satan diýýän welin hiç kim inananokda bilýäňmi Nury Anna şony ýaly diýende. Bu iň soňky iň soňky adam-ow bu bar-a ýöne biderek bar-a bir üç iki üç sany bir adam tapýa bir özüne bir meňzeşi tapýa-da bar-a Satjak ýüzüne bolýan seretýä hökümete bersene bar-ow näme biderek deýin. bar-a erkekmi erkek Ýok diýdiň-ä seredäli göräýdä ýekeje hä minut. Nury öýde diýibem ýalan sözleýäň sen öýüňe gelibilmeýäň-ow sen-a. Ýok ýekeje minut göräýdä seret. Göräýdä seret. Oglanlar ýekeje minut bir zat diýjekdä oglanlar ýekeje minut. Ýurdundan toprak satan adam watan dönügi bolanokmy şony aýdyň siz maňa. Watan dönügi bolýa. Watan dönügi Şoda bolýa. şony aýdýanda meselem Gurbanguly Berdimuhamedow satdy dogry dälmi? Watan dönügi bolýara şo dogry dälmi? Hakyky. Waý berekella. Boldy. Baky, Sag bol. Baky bu adamlary sen problema sokup otyrsyň. Bular Türkmenistana baran wagty aeroportda ikisiniň hem eline naruşnik dakyljakdyr. Habaryň bolsun Baky günaha girýäň. Bulary-da aktiwist edýäň sen. Ýa men wara men Zyýany kim ýok näme ne diýse günah diýsin geçisi men wara zaten. Türkmenistanymyz bar satmaýan. Arkaýyn boluň. Ýo ýa Ýo watan berekella. dönügi diýä Aktiwistler ýurtda bilen toprak gürleşip otyrsyň. satana watan Aktiwist dönügi bolýaň diýä sen. how. Habaryň bolsun. Men Ýok ýok ýok. Gurbangulam Oglanlar toprak satdy garyşdyrma. diýä hytaýlara. Indi watan dönügi bolýamy diýseň, hawa diýdiň ýaňy. Haçan diýdim men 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 şu wagt watan dönügi diýdimmi? Hawa. Men diýdimmi? Ýa şu wagt Floka sorady bolýa Diýdiň-ä, diýdiň-ä. Diýdiň-ä şu Bareý wagt. gitseňizla bareý siz-ow watan dönügi. Siz bareý Ýok ýok. iýen Türkmenistanyň Türkmenistanyň iýen ekmegini depeläp ýören oglan-ow. Ýo sen Bolýa diýmedik neme. ýaňy Onuň-a bra bravo. ýurtda toprak satsa watan dönügi bolýamy diýdi ony hawa diýdiň. Ýa bu Men bolanok bolmana Watandan ýurtda toprak menä satylar. gidip mysal üçin Mary welaýatynyň bir bölegini alagadan bir ýurda satyp goýbersem men watan dönügi bolamokmy? Hiç hatda biziň bara prezidentimiz başga ýurda bara topragyny satan däldir. Onda onda Farap tarapa geçip gör sen Çärjewe gitýän Farap tarapa kitaýski raýonlar bar bilýäňmi? Goýsana Topragyny bil goýsana sizem bara topragyny gerek ol. topragyny Onda dur dur onda Mary tarapdan aýdaly Mar Marçagy bilýäňmi Marçak Obany Hawa ikiýe bilýän. böldüler direkt ýarymy Owganystanda galdy ýa-da Daşoguz tarapdan aýdaýyn saňa Daşoguz Beloki tarapda-da galdy üç obany diňlemedi berdiler Beloki. Özbegistana. Ýüzüňi açsana Goýsana sen goýuň. Ýüzüňi açsana dost sen. Ýaman Sen dogumly gürleýäňlaý. Keşbete düşüpdir Aý men Dogumly gorkak gürleýäňlaý adam sen. gaty görme. Aý ýaman Ýüzüňi gorkak açsana. adam men şoň üçin Erkek ýüzümi açyp bilemok gorkýan. Bolýa erkek bolsaň ýüzüňi açyp gürlesene. Ýok erkek dälä men travesti. Onda bara onda saňa onda saňa daway spokojno noçi. Ýat sik Ýok. gelde ýat. Bormy? Täze kanun çykdy oglanlar oňa göre gürläň eý şu aktiwistlaň efirine gelede menem aktiwist däl menem siz tarapdar ýöne aktiwistlaň efirine gelende gürleýäňizä soň aeroporta heläk edýäler bilýäňmi migrasiýa gullugy oňa göre gürleşiň näme üçin diýseň aktiwizlary Pejikdirip halky neme etdiňiz diýä. Ýani halky aktiwistlere garşy iteklediňiz zat diýip täze neme çykdy kanun çykdy oňa göre gürleşiňä. Men özüm Türkmenistanda men. Bolýa Türkmenistanda bolsaň. Göräýdä göräýdä erkekçe. Şulara garaş şulara garaşýan men şulara garaşýan özüm. Göräýdä kameraňy açyp çyk Sen daş töweregiňi görkezäýdä şiprleri jaýyňy Sen şoň görkezäýdä. üçin onda ýaňy ýaňy pistolet diýjek bold başda silah diýjek bolduňda soň pistolet diýdiňle bir gepiň arasynda gaçyrdyň. Hä türkde oturansoň diýipdir. Türkde oturansoň diýipdir şony. Senem ýogsa Sefa Tekgelde işleýäňmi? Senem biderek bara onda bara biderek bara öz ejeňe ataňa Hawa ýurduňa sen bara neme atýan oglan senem. Adam senem. Öz ýurduňa top atýan adam senem. Göräýdä, sen türkde otyrsyň-a-ow, sen Türkmenistanda diýen bolýaň, türkde otyrsyň-a sen-ow, Türkmenistanyň internedine belet-ä biz-ow, ikide bir internedi mygad edip Zordan gepleýärler. Internedim bilen näme işiň bar? Meniň internedim bilen näme işiň bar? Nury Sefa köýlerde tekgelde işleýeli tursaň git kerseň getir. Meniň internedim bilen näme işiň bar? Meniň ýa oturan bilen näme işiň bar? Nirde oturan bilen? Ba näme näme üçin ba bilýäňmi? Näme üçin ba aýdanmy? Bar sürde git ýo arabaňy Türkmenistana gül ýaly ýurdumyz bar eken eklenç bar eken iş bar eken altyn asyrda ýaşaýan ekenik Sür arabaňy Türkmenistana Öz tarap ýurt diýýän Öz ikiňize-de. ýurdumda otyryn ata watanda otyryn dost men Ýalan o. sözleme diýýän Biderek menem bara saňa. ýalan sen sen ýalan gürleýäň ba. Türke gelip Kurhan gulçulyk sen edip sen ýören. bara sen bara bir hepde bara nesip bolsa Kurhan urar seni ýalan gürleýäň bara. Sen subut edäý ýalandygyny. Men saňa sorag beremde sen Türkmenistanda diýdiň. Saňa-da şu kamerany açyp çyk görkezäý Saňa diýdim eliň Kurhana goý diýdim. Ýa-da ýokarda Alladan and içeý eliň çöregiňe goý diýdim. Bilýäňmi? Sen güldüň bilýäňmi? E, meniň watandaşlarym meni yzarlaýanlaryň hemmesem meniň nirdedigimi gaty gowy bilýär. Sen ýaly debillere men bara normalny jogap bermeýän men. Yzarlap oturmaýan-ow dost men bara hiç haçanam sen beýle gürleme seni yzarlap men seni nämeden yzarlap oturyp-ow. Seni yzarlajak adam bara sen Gelersiň at at bir maksat gel müň sapar basar diýýär. Üç ýyl bäri TikTokda aýdan sözi bar. Bilýän ekeniň ony nirden bilýäň? Diňle, diňle mara. TikTokda näçe wagt oturanyny nirden bilýäň? Dört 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 gözli biri bar-da, näme etdiler şony? Hä? Ýa ony boş ýerde göräýdä telefon nomeriňi berseňe jaň edeýin-dä. Hökümeti türmä basdy. Hä. Sizem Türmede öldürdüler. Sizem sizem bar Türkmenistana barsaň şonýak bolýaňyz sizem. Düşündiňmi? Problema ýok, Ýagny ol bolýar, Türkmenistanyň düşünipler. hökümeti bikanun işler edýär diýjek bolýaňyz, şeýlemi? Türmä basýar. Türkmenistanyň Kanuna, kanuna görä etýär. Sen ýaly Kanuna, şu ýaly, kanuna sen ýaly görä bilen etýär. kanunda Siz ýaly, biderek siz Türkmenistany ýaly aşak siz ýaly nan, nan etýär. köýli, körleri bar, şona etmeň haky bar. Bolýar. Göräýdä, telefon nomeriňi bersene, türkmen telefon nomeriňi, häzir jaň etsem açar ýaly. Türkmenistanyň Türkmenistan hökümediniň size näme kömek edenini onda bir gezejik sanap beräýdä. Näme kömek etdi size şu güne çenli? Mysal üçin haýsy zady indi Arkadagymyzyň saýasynda diýýäňizde näme etdi size dänim? Mysal üçin biledi alyp berdimi size ýa Diňle indi, dur bolýa, diňle indi. Sen 40 uçara münüp ýaşaýançaň, berdimi? 40 ýaşaýançaň Türkmenistanda 40 ýaşadyň, 40 ýaşaýançaň Türkmenistanda iýip-içdiň, önüp-ösdüň. Özüm Şu gazanym derejä iýmişdim, waý, getirdi, ýatan seni şu ýerimden derejä getirip getirdi. bermedi. Özüm Eşek gazanym iýmişdim. haramzada ekeniň sen. Biderek bar-a. Göräý-dä, dur indi, men işe gitýän men, dogrumy? Gazanç etýän men. A näme üçin men birine sag bolsun aýtmaly oň üçin? Näme üçin? Hä, O seni işi Diňle agam, sen bara hökümediň okuwyny okadyň Eý sen. Düşündiňmi? Telekeçilik etýän men, salgyt töleýän men, ýene-de oňa sag bolsun aýtmalymy? Näme üçin, mysal üçin, gulluk etýän men, ulagçy Aşgabada barýanam bolýan, eý, Aşgabat neme diýýär, ulagyňy ho stoýanka dyksana diýýär, hä, näme üçin diýýän bolýan, aý, şuny ýaly kanun, ohow, men bu ýurt üçin gulluk etdim-ä diýýän bolýan, ýok, ulagyňa taýyp goý diýýär. Aý, bor diýip kellämi gaşap goýýan, Aşgabada barýan, onuň gezip ýörün welin, köçedäki uçastkowy saklaýar-da, Hany dokumendiňi görkez diýýär. Näme edip ýörsüň bäri? Aý, ýok, menem Marydan how, menem şu Türkmenistanyň watandaşy diýýän welin. Bar-ow diýýär, entäp ýörme, öz welaýatyňa git diýýär. O tutýarlar-da, işläp ýören bolsaň, Poýeza mündirýärdi, pşşuu, deport edip goýberýär öz welaýatyna. Onuň Olar aýdýan, oňa-da sesimi çykaramok, jaý aljak diýýän, indi domowy nemäm bilen notariusa barýan, ýok, welaýatdan bolsaň jaý alyp bileňok, adyňa Türkmenistanda, diýýär. Türkmenistan, am, Indi şundan soňam siz welaýatdan, nämesini welaýata goldaýaňyz? deport barmy? Welaýatdan welaýata deport barmy? Hawa, bileňokdyňmy? Bar-eý, gitsene Wiza-da şu bar. taýda. O gitde o Wiza-da bar. gitçi çagyrar. Wiza-da bar. Allasana. Wiza-da bar. Juban Wiza-da otur. bar. Eý, akylly, wiza-da bar. Gerek bolsa neme edeýinmi, men saňa aýdaýynmy? Waý, git gidiňde bar-a, ikiňizem o git gitçi Haçan çagyrar. haçan Allan soňky sapar getirsin. bolduň-aý, Begenç dur, sen bar-a bir on bäş ýyl-a bolan bolmaly sen Türkmenistana gitmeýän. Alýo Nury. Ow. Nur Nury agam iki ikisini sikdiredäýdä agam iki sagat diňleýän welin bara şolar Sikdire bar lazym ejeň amyna Ýok sikeýin ýok söýüşmäň oglanlar söýüşmäň siz akylly oglanlar. Ýok ýok söýüşmäň. Söýmeseňiz begenç akylly oglan sen. Çopanlary tapyp alypsyň bilen. Sikdir sikdir. Nury aýyrsana Ýok gaýrat et söýme agam. söýme söýme neme Begenç sen akylly oglan sen. Utanaňokmy erkek bolup. Ýok ed o kolhozlary bilen. Özüňi deň etme-de. Ýokardaky göräýdänem gümüni çekdä. Ýokarka Türkmenistanda diýe bok iýip aldy ýa Türkiýada. Türkmenistan bolsa git onda Türkmenistan gowy bolsa. Türkmenistanda ýaşa. Ýaňky awara ýaňky Begenç diýilýäne on on ýyl pesinden on bäş ýyl Türkmenistana gitmedik. Zatdan habary ýok. Baý baý. Gitmez däldiler-eý, bara ýama içim gysýar indi bular. Bularsyz men ýaşap bilemok-a. Salam gowumysyňyz. Salam Türkmenistanda diýip gowy. aldap oty. Näme üçin welaýatdan welaýata ýok bar. Aşgabada barsaň lebaplylara hemen lebaba iberýärler. Hmm. Bar bolýan şondan Daşoguzlary habary ýok Daşoguza ýaňky. iberýär. Ýurt ýurtda bolmadyk-da häzir elini kisesine salyp çyk Aşgabada baran wagty biler ol. Geleý bärik diýende biler ol welin häzir. Widimo bar obnowleniýe ýok ikisinde-de näçe ýyl bolupdyr gitmedigine belli ki. Özlerinde-de kimligem ýokdur, dokumentam ýokdur, gaçak gezip ýörendir. Sümsünip o o kölegeden o garaňka, o garaňkydan o o jaýyň burçundan gizlenip Eý polis barmyka ýokmyka diýip gaçyp gizlenip işläp ýörendir welin wara. Gelibem ýene jaý gurjak on milliona jaý gurup bolýamy diýip. Eý bir zat diýjekdä Nury. Şu ýurdumyzda uruş ýok zat diýýänlere gaýrat ediňow şu efir açýanlar. Şuny ýaly jogap beräýiň. Ukrainada iki ýyldan bäri uruş bar. Näçe sany adam öldi iki ýylyň içinde? Ýa hadi uçuralym, abartalym 150 müň adam öldi diýelim. I to Ukrainanyň halkam bir 45 million bir zat bolmaly-da. Türkmenistanda 6 million bar, 2 ýylda näçe sany adam öldi hesaplap görsünler hany matematigini çözsünler şony. Uruş, uruş asuda diýer ýaly däl diýýäňmi? Ýok, gitsinler dano kimsizler ölýäsinde sanasynlar Türkiýede. Watansyz ýalak bolup pahyrlar hä? Hä. Gitsinler şo taýdan sa ölsün. Ölsüne eýe bolmadyk dirisine eýe bolýamy? Allajana şükür, Allajana şükür iň bolmanda dirikäm şu zatlary aýdybildim-ä, şu zatlary aýdybildik-ä watandaşlar. Ölen bolsak bizem ýöne alagadan gömjekler eken-dä şo taý, alagadan ha. Boldy wsýo. Öz watanyňdan. Ondan zato göreşip ölüp gideniň gowy dälmi ha şeýdip. Allajana şükür şu zatlary aýdybilenime. Aýdanyma. Şu görgüli mazardakylaňam dili ýok, dili bolsa aýtjak şolaram. Aýdar indi. Şun ýaly neme mümkinçilik döredilse-de. Ýöne Giç bolýada käbir zatlar. Şoň üçin giç bolmaka watandaşlar her kim ýerli ýerden tutuň how. Hä Ýaňkylar ýurt hany düşnükli. Türkmenistan gowy diýýär. Türkmenistan gowy bolsa näme üçin Türkmenistana gidip ýaşanok hiç kim. Barasam Adamlar gelenok gan how. aglaýar. Çöpçülerem barasy gelenok how. Çöpçi bar a musurdan kagyz çöpläp kagyz satýalar a. Şolaram barasy gelenok. Aý Bilimli adamlar-da tüweleme habarlary ýok Stalin döwründe ýaşap ýörler. Ýaňy Nury aýtdyň-a sen kimlik kimlik diýdiň pasaport dälden kimlik bersin diýdiň-ä. Şo kimlik meselesini bir gözläp görüň ýaly o Stalin döwründe bardy şo Stalinden soňky gelen prezidentem üýtgetdi soň şony. Biz häli Stalinde galdyk aga Sowetskiý Soýuz dagap gitdi uje biz hälem Stalinde ýörüs aýlanyp. Ine, şol ýaljak kimligimiz ýok. Ho, ynha, meret, seret. Men görkezeýin. Bäriniňkini. Hoş geldiň Mälik aga. Salowmaleýkim hemmelere, gijäňiz haýyr. Gowumy ýagşymy tap? Aleykümselam hoş gördük. Aý o bu taýda bolmaly häzir. Nury Gyýkbak ýaňky etdik gördüňmi agam ýene. Nury ýaňky oglanlar orta mekdebi gutardymyka olaň gürrüňleri nähili? 5 millionlyk çopan diýdä biri. Aslynda çopanlar akylly bolmaly welin ine mesela bizde Kerimjan bar akylly çopan. Ýo eşekden köp Çopanyň düşüpdir daýagyndan olar. diýip. Eşekden köp ýykylan kellesiniň üstüne. Töň töňňe bol töňňeligine-de galypdyrlar agam ol gapdalyny bir ýortup zat edip bir pil sap ýasaýarlar-a. Şoňa getirmek üçin bir giden azap etmeli ýaňkylar. Onsoň men-ä bar-a gyra çekilip oturaýdym şoň üçin düzetjegem bolmadym-da. Bular bar-a Türkiýä gelýärler daň paň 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 gürleýärler. Türkiýä gelip birazjyk zat görýär iýip içmäni görýärler dan soň bolsa paň paň gür Türkmenistana baransoň-a Gan aglaýalar. Ynha size görkezeýin watandaşlar serediň kimligi. Ynha ynha şu kimlik. Ine serediň. Şular ýaly kimligi Hytaýynyň hökümeti men şu taýynyň watandaşy bolmamda-da beribilýär we şular ýaly kimlikde gezýärler her kim. Şular ýaly kimlikde gezip bilenok. Intäk türkmenlerde şular ýaljak prawamyzam ýok iň bärkisi. Prawamyza serediň, sadakasy Niräki gitsin ol Nury? linoleumyň arkasynda. Görkezme kän. Ýok, indi ne gawy tiktok ban uýgulap bilýär-de. Hä. Ýagny şular ýaly gatyja plastikowy kimligem intäk türkmen halkyna oňaryp bilenoklar. Niräki ol Polşaňkymy? Polşaňky hawa. Eee Polşaňky. Berýärler. Men ýöne Polşaňkydanam otkaz etdim soňundan. Polşaňky gerek geldi. Tagam bu gysga wagtlaýyn berdiler, 6 aýlyk berdiler-de ýöne. Opşuman ine şuny bir sanjak aparat, bir sanjak surat danylaň ýazýarlar, çykaryp berýärler. Üstünde çip çagaş bar, ol bar, bul bar garaz. Näme üçin otkaz etdiň Nury? Ýok indi Polşaň öz nemesi ol. Polşa berenine 6 aýlyk berýär-de. Onsoň işlemäne rugsat berdiler, zat berdiler, ýöne men otkaz berdim, çünki status meselesi boýunça olar bilen kän gidişdim-de. Ahyr soňam nerime degdi, gitdim edarasynyň öňünde siz faşist, rasist, hökümediniň ýaman faşistdigini gördüm, adalatyň ýokdugyny gördüm. Aý ozalam bir adalatsyzlykdan kösenip ýören adam Polşada-da. Belarus ukrainlara aktiwistlere üç aýda dokument berse birazjyk musulman tarapa başga göz bilen seretýändiklerini gördüm. Onsoň men diýdim bul bu ýurtda diýdim men soňam ýene urşup ýaşajak bolsam ýaşam ýaşamanym gowy diýdim-de. Ýok, Nury, sen maňa özelden äli ýazaýla men saňa aýdyp berjek. Ýok, Polşa gerek däl-laý maňa indi şu paka Men saňa aýdyp berýän. Ýazaýla men saňa bir zat aýdyp berjek. Bolýa, может, başga-da başga-da sebäpler bolandyr, biljek däl ýöne. Ondan soň ynha bäriniňkini aldym. Gollandiýaňky. Seret, şu kimliklerem şular berip dur, biz henizem pasport göterip ýörüs. Men Hä, muny Gollandiýaňkyny aldyň sen häzir. Hawa, hawa, hawa. Bäş ýyllyk berdi. Ýok, intäk bäş ýyllykda däl, ýok. Häzir paka bir ýarym ýyllykda. Soň bäş ýyl. Okuwyna gitýäňmi sen? Dilini zadyny öwrenýän azda-kän hawa. Ýok, sen okuwyna git. Normal sigortaly işine gir, okuwyna git bularyň. Okuwyny gutarýaň, biri, ikini gutarandan soňam bularyň o zady bar. Uýum kursy bar. Uýum kursunam git. A indi o zatlara galarysmy, galmarysmy biljek däl. Meniň çünki bir hili missiýam halkyň missiýasy-da, diňe öz missiýam däl-de. Onsoň Kellä taýak degse ertirki gün samolýotda otursamam geň görmäň meni. Ony aýdaýyn. Ýok sen galyp bilýäň. Ýok galyp bilýän meň özüm gitmegim mümkin diýjek bolýan-da. Bak men saňa bir zat aýdaýynmy Awrupada sen Awrupada galýaňa Awrupada Sigortaly işe girip, bularyňam dil kursuna git. Dil kursuna gitýäň, biri, ikini, üçi bitirýäň, dördem bitirýäň, diplom alýaň. Uýum kursy Ýok, bar. bularda onýaly däl, seret. Bularda häzir oturum alaňdan soň diýýär ki, saňa iki ýyl srok berýäs, iki ýylda dil öwren diýýärler. Kurslara gatna diýýärler, dil öwrenýäň. Şoňa çenlem iki ýyllap saňa sosial strahowka berýärler. Aýda maşgalaň sanyna görä iki müňmi, üç müň ýewro pul berýärler. Sen işlemäňde günüňi görýäň. Işläňok. Saňa Sosial, sosialdan Hawa. alýaň. Hawa, Bak, sosialdan alýaň, hawa. sosialdan alýaň, çagalaryňa pul berýär. Seň öýüňe bak, öý kiraňy ödeýärler. Tok, Elektrigiňi suwa, oňa pul ödeýärler. berýärler, hawa. Internetiňi ödäp berýärler, hemme zadyňy ödäp berýärler. Bagyşlaň ara girdim bir zat diýip çykjakda. Ýatan öküze iým ýok diýdiler ony ba diýip aýtjak bolýanda şony gör bärde. Aşagda oturanlara diýjekdä şu bizim öz oglanlarymyza diýjekdä. Türkmen voice bar Aliço diýä Ahmet hoja diýä Adnan hoja diýä ýene neme şu Nuruny goldaýan zat edýän oglanlara diýjek bolýanda. Ýa-da watan üçin gürleýän oglanlara hemmäňize spasiba. Ýöne diýjek bolýanym gaty görmäň. Nuram özüni özi gorap bilýä. Ýöne ýaňky ýaly iki sany şagal gelende gaýrat ediň ýokary çykyň oglanlar. Ýeke görkezmäň adamy ýeke görkezmäň. Kim haýsy nemede oturan bolsaňyzam. Meselem Abdullaň efirinde oturan boluň Alişeriň efirinde ýeke görkezmäň-dä çykyň ine şu şagallara agzyna sakgyz etmäň käbir zatlara. Ýaňky ýaly iki üç sany prikol tutuň sorag beriň özleri gaçyp gider ýaly ediň. Ýeke goýmaň adamy. Sebäbi häzir Nury bir gün açar efir iki gün açar şun ýaly bolup dursa şagallar gelip dursa bulam soň özüni ýeke çüstüt edip başlar şoň üçin goýmalyň oglanlar az zat däl bäş ýyl geçdi üç ýyl geçdi iki ýyl kimine bir ýyl geçdi. Ýazyk bolar. Seret, ýok ondan däl Baky, seret, käbirlerine men-ä dogrymy aýtsam ýadapdyryn, indi öňküsi ýaly bir sanak dibile, aý şol bir dogrusyny aýtsam-da ýaňky geplän oglanlar bar-a ýaňky Begenç diýýä ýene diýýä, Şu özüni täk bar-a öz namysynam gorap biljek derejede erkek däl diýip hasaplaýan men ony. Nury men saňa bir zat aýdyn sözüňi böldüm. Öz maşgalasynam gorap biljek derejede däl bir adama bir zady düşündirjek bolup gymmatly wagtymy bir bir bireýsele düşüresim gelenok. Umumy düşündi umumy aýtjak ýöne her bir gelene agzymy deňe menä oturasym indi dogrymy aýtsam. Ýok ony dogry Nury ýöne şuny ýaly bir zat barda. Tagam. Seret üç gezek aýtdy. Ýaňky oglan üç gezek aýtdy. Äý, aşakda oturan 100 kişini aldap otyrsyň zat diýip. Şonuň ýaly-da çykyň aýdyň watandaşlar, hiç kim bizi aldanok, biziňem kellämiz özümizde. Bilýäs. Ýöne tüweleme soňky wagt syn edýän aýallarda üýtgeşik neme bar, ösüş bar. Ýa ösüş bar diýende çykyp derdini aýdyp bilýär. Hawa. Aktiwlik bar. Haýsy efire girseňem aýallar uje neme edip başlady. Ýo biziň bara aýallarymyz gaty mujik menä dogrymy aýdaýynda köp erkegimizdenem erkek o hakykatdanam çünki aýallarymyz gaty mert gürläp çykyş edýär. Aýallarymyz mert käbirlerem gepe gitýär käbir erkeklerem bara bilýädäni bara gorkunjyndan o zat etýär aýtmaýarlar. Sen Nury maňa bara özelden ýazal men saňa gowy bir zat düşündirjek. Bolýa bolýa. Bularyň bara nir nirde bolaý bak men saňa bir zat aýdyn nirde türkmen konsulsda bolsun häl beýni ösmedik. Ösmedik biziňkileriň ýurt daşyna gelsem awrupam gelse amerikada bolsun ösmedik. Men bir zat üçin Ýok, Nura. ine şu taýyk çykyp gürläbilýärler-ä, gürläp bilýärler-ä, diýmek, onda şo şol şo bize ýene plýus, näme üçin diýseň, birhili türkmen içine ýapyk halk bolduk-da, şolar ýalňyş gürlese-de gürlese gowy, ýeri gelende beýlägem gürlemegi başararlar ýeri gelende. Bak men Fransiýanyň Fransiýanyň türkmen konsulstwasyna jaň etdim. Dur indi men jaň et göreýin diýdim. Hany näme diýýärler. Fransiýanyň kons türkmen konsulstwasyna jaň etdim şunýa şunýany. Näme üçin geldiň? Näme etýäň? Näme sebäpden bärde? Em, gaharym geldi sizler diýdim, Awrupam gelip diýdim, beýniňiz ösmedik diýdim. Näme üçin gelinýä diýdim. Näme üçin diýdim, türkmen konsulstwamyz bar diýdim. Sizler näme üçin geldiňiz onda diýdim. Türkmenleriňize eýe çykmajak bolsaňyz. Aý bara öýle bir uruş etdim bileňmi? Meň nomrymam ýazylýa ýazylsyn o taýda. Bu ölüň soragyny bermek oňa düşmändir-ä onsoňam meniň näme üçin gelenim, näme üçin şu taýda bolup ýörenim dällänim sen meniň soragyma jogap bermeli bol birinjiden-ä sud däl kazy däl ikinjidenem Ol bir her bir watandaşa bular ýaly sorag bermäne-de haky ýok. Näme üçin Nury. berýär ol soragy? Men saňa Nury. jogap bermäne-de borçly däl diýmeli. Sen meň soragyma, meniň problemamy çözmek üçin gelensiň-ä şu taýy konsullyk bolup Men oturansyň-a. ony men aýtdym. Ondan soň Aý diýdi, kanuny diýdi, nasyl güzel bilýäň diýdi. Menem aýtdym, Awrupada diýdim, ýaşaberseň diýdim, kanunam öwrenýäň, hemme zadam öwrenýäň. Häzir diýdim, sizere diýdim. Häzir sizere diýdim, bir depderjigiň içinde diýdim, göreňizog-a diýdim, o zatlary diýdim, ýewroň ujuny diýdim, şony görkeziň diýdim, öňümizde tansam oýnap berýäňiz siz diýdim. Nury Açyk-açyk men bir aýtdym. bir so nemem bar-la bir. Ine hemmäňize-de bir sorag-da. Käwagt şu Abdyllaňam şuňňalaky Çykyşyna men barýan indi. Ondan Abdylla bir täze bir neme gürläp baş diýýärdi. Aý şo biz diýýär Türkmenistana gidip diýýär aktiwistler şo ýerde iş bersin biz şo ýerde işlejek näme şoň ýaly bir hileki Türkmenistandan talap edýärdi. Ondan biziň aktiwistlerimiz diýýärdi. Menem aýdýan, meň diýen bir zadym bar-da. Может, nädogrudyr, ýöne ilki diýdim, talap etjek bolsaň, şu taýdaky ol öňki oppozisiýalar bar, ýaşuly şunda. Şolardan talap etmeli. Sebäp diýseň, şu derejä ýetiren şul adamlar şu taýdakylar. Ilki şu taýdan başlamaly. Näme üçin 16 respublikanyň içinde ýekeje Türkmenistan şo derejä ýetdi? Şo diktatura. Özbek al, Azerbaýjan, lýuboý başga bir 16 respublikaň lýuboýyny al, Türkmenistan ýaly ýok. Öte totalny diktatura Türkmenistan. Içi gymyldabam bolanok, gözüňem açyp bolanok. Abdylla daýy diýýär, aktiwistleri trebud et diýýär, şo ýerden iş açjak diýýär. Halkyma işe iş açmaly diýýär, işlejek biz diýýär. Halka görkezjek işlemäni diýýär. Ol nädip ondan men şoňa düşünemok nädip işe neme. Şu taýdan hereket etmeli, şu taýdakylara etmeli. Diýýän bu ýaşululara diýýär degmäliň diýýär. Biz özümiz etmeli diýýär. Bu ýaşuly näme olar o taýyň halky dälmi şo taýdan gelen halk adamlar-a şu taýdakylar. Ilki şu taýdan trebowt etmeli adamlar. O taýdaky ol bilýäňmi çöregini tapman ýören adamlar garny aç o seň syýasatyň bilenem işi ýok ýenesi bilenem. Aç o taýda adamlar. Halk aç bolsa şonçada agzala bolýar halk. Şu taýdan ýüz sany Ýewropadan ýüz sany adamy äkidip şu Türkmenistanyň içinde taşla. Şu taýdaky million adamlardan köp iş eder. Sebäp diýseň olar bir Swoboda ýaş swobodada ýaşap ýören adamlar. Olar dek oturmaýar. Gohunam eder, gygyran, näme etmeli bolsa eder. Diňe şu ýüz adamyny görersiň ýöne başgasyny gaty seýrek göräýmeseň. Bak Nury bak hemme bak döwletde ine Türkiýäniň nirä barsaň konsulstwasy bar nirä barsaň Türkiýäniň konsulstwasy pasport berýä Türkiýä gitmeseňem Amerikada bol, türk bol, sen pasportyňy alyp bilýäň. Nirde bolsaňam. Näme üçin biziň döwletimiz konsulstwamyz bar. Konsulstwa näme üçin diýlip goýulan? Näme üçin pasportlary bermeýärler? Aý adamlar bir zada düşünmegimiz gerekdä men bilýäňmi kakoý prezident takoý narod şo narod şo halka şo derejede ýaşamana özi razy bolsa şoň galan prezidentimiz bolýa. Halk şoňa yrazy şoňa. Halk razy bolmasa şu derejede bolmaýa şol. Ha. Ony şoňa ol diňe prezidentden görüp oturmaly däl ony. Ýöne şu prezident halk näme halka näme diýse-de näme etse-de halk şo gulagyny sallap gezip ýör. Onda olam etjegini ol Türkmenistanda bir kagyzy ýuridiçeski zakony ýok. Näme diýse dili bilen diýýä, şolam bolmaly. Diňe maşyn ak bolmaly diýýä, ýeneler näme bolmaly diýýä. Her hili zatlar çykýa. Ol kanunda bumažnyý ýuridiçeski zakon däl ol. Şol ýöne dilden diýilýän zatlar. Onam halkyň özi etdirýär şony. Şony halk islemese şeýle bolmaýar şol. Sen otur muny 32 ýylda Nury seret 32 ýylyň içinde bir türkmende watanym üçin men janym berýän diýip giden barmy şu taýdan? Nirdenem bolsa Ýewropadan bolsun Türkiýeden bolsun kim kim bol nirden bolsa bolaýsyn ýok. Watan üçin men janymy berýän ha men diýip çykan barmy türkmen? Agam indi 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 gitjekler bar ýöne agam indi Aý şu bar ot mundan 30 ýyl mundan ozalam diýýärdi. Ana Halmyrat Söýün bilýäňmi 20 bile bambit etdi öz gyzyny. Indem ýutubda çykyşyp otyr, çykyş edip otyr. Halkyň ka nemesi po haky pozulýar diýip. Näme biz nirä ýetdik-ow? Öz gyzynyň hukugyny pozdy, öz gyzyny-da zorlap gezdi, soňundanam Hem hawa gyzlaň diýe hak hukugy pozulýar diýip otyr. Biz nirä ýetdik-ow? Men bu bir adamlar topar döredibilä şoňa telpek goýaýmaly-ow, şon ýaly. Ol bilýän men ol adamyny bar-a Nury men sekiz ýyl goňşym ýaşadym. Men ol adamyny bar ene-atasyndanam gowy tanýan men ol adamy. Ol bilýäňmi, ýöne çort s nim. Başga-da adamlar bar araw, akylly başly. Gürletseň-ä mikrofonyň aňyrsynda bilýäňmi, Türkmenistany gülällik edip otyrlar. Olaň jübsi galyň, ýöne bir ýüregi boş. Bir hiç zat ýok bilýäňmi. Boş Ol gürrüň däl ol Huawei. Diýjegini diýip otyrlar. Ýokarky Mälik aga Şwesiýada ýaşaýar men öýünde myhmanam bolup gaýtdym. Şo wakalary agam bilýän zadyňy aýdaý şo Sähragülüň bir gezek köp märekäň içinde näme üçin maňa kömek etmediňiz diýip bir patadamy nemede diýenini. Soňam özi aglap boýun alyp çykyş etdi. Aý ol hemme bar birnäçe türkmen bu diňe men däl bir başga-da birnäçe türkmenler otyr o ýerde. Şiralyň patasyna aglap şeý diýip otyr. Ol diňe maňa diýenok. Ýöne koneçno meň ýanyma göçüp geldi o. Men näbileýin olar bir ene-ata bir kakasy gyzynyň ýanyna barsa Kim näme etsin, öz çagasynyň ýanyna barýar. O türkmende oňa zat bir pikirem edilenok o. Agam olar bilen menem işleşip gördüm-dä, olar häzirem şon ýaly ýöne aýdaýyn. Häzirem nähili diýeýin, aýal-gyzlary, grupbasyndaky aýal-gyzlary şantaž edip, wideo çekip, postelde wideolaryny zatlaryny çekip, içkisiniň içine zat goşup, şony ýaly edip ulanýarlar. Pul soraýarlar. Men liçno özüm bilýän. Gerek bolsa ýüzüne-de goýup bilýän. Şonuň üçin maňa jogap berip bilýän däldirler. A şol-a bilýäňmi jan inim, bu bir bilýäňmi indi bu men-ä o şu wagt çykyş edýär ýanyna bir indi bir täze bir gyz-a gelipdir o Tuçy diýen näme bir türkmen gyz. Ýaş gyz çykyş edýär şu Halmyrat söýünde. Şo gyz häzir-ä ol bilýäňmi ol adam gerek bolsa aglap otyr. Bir seretseň gülüp O, otyr. o gyz asyl belany kör şo gyzda da agam. Kör neme tenjere ýuwarlap gapagyny tapdy diýerler-ä şoňky ýaly ol. Ha, aý ýöne o kim kim bilýär nähili. Ýöne bilýäňmi olar ýaly adamyny wapşe gürlemegem bir ol adamlar bar gürlemegem bir gowy zat dälde. Ýöne başgalarymyz bar-a başga-da ýaşulularymyz bar-a. Hany olar? Men bilýäňmi, o näçinji ýylda, 2001-nji ýylmy, 2002-nji ýyldamy Abdy Kulyýew geldi lişni öýe. Şonda şu Abdy aga diýdiler-ow, näme üçin sen 94-nji ýylda Nyýazow Amerika gidende sen bardyň-a, şonda näme üçin yzyňa gaçyp gaýtdyň diýdi Abdy aga. Şo ýerde ýaşuly adamlar, şol syýasatyň içindäki adam, adyny tutup oturma. Abdy aga sesini çykaryp bilmän otyr. Aý gaýt diýdiler, gaýtdym diýip. E, agam bir zat sorajagaý sizden, eger tanaýan bolsaňyz şu Abdykulyýewi. Maňa bir aýal çykdy-da bir ara. Bir biraz wagt boldy karoçe. Abdykulyýew hakynda bir şunýa efirde gürrüň gidende. Soň liçkadan ýazyşdy, zat etdi, gürleşdik. Abdykulyýewi diýdi, men liçno özüm tanaýan diýdi, şo Türkmenistana baranda näçe maşgalany satdy diýdi, daže meň maşgalamdan dokument tanynam öňüne sud edip bilýän diýdi, näçe adamy neme etdi. Indi koneçno öldi däne Abdykulyýew. Näçe adam karoçe ýakdy diýdi-de, pullaryny aldyrdy diýdi. Şonda diýdi, näçe kişi, bäş kişiniňmi, bäş maşgalaňmy paçte häzirki summa bilen uranda bir million dollara ýakyn puluny alyp gaýtdy şol adam şonda diýdi. Men liçno dokazit edip bilýän diýdi-de, şo aýal. Ol men bar-a ol söwda zatlaryny men bilemok belki ýöne ol ýogalyp gitdi o pahyr indi bir gürrüňi gowam däl o bar ýöne dogry zat Kerim Ismailow ýalak şyltyk atyp ýörenler bolaýmasyn ha. Bize bize Aý de bilýän Ýok ýok aýal liçno men bize diýip otyrlar-a. Kozol diýip otyrlar. Hawa, Ha. bize de anygyna Ha. ýetmän Myrat Myrat Razakow dagy wideo çekişip bizede bolar bolgusyz töhmetler atyp otyrlar daşary ýurtdan pul alýar diýip otyr. Ine ýok şu taýda bilýäňmi hany Anygyna ýetmän gürläp otyrlar. Liçno men özüm şaýat da Moda bardyr gözüm şol bilen ýagdaýda. görüp gulagym bilen eşidip Halmyrat sen şu taýda türkmenleri satýar-ow. Şu taýda özem gürläp otyr halkyma men kömek etjek näme. Şu taýda Ýewropada özi türkmenini satýar. Mentler Agam aýdaýda nähilek mysal üçin. Ha? Nähilek satýar, näl düşünmeli? Düşünmeli ana şol gelýär bir türkmen ine bir seň ýaly oň ýaly bir gaçyp gelenler bar. Hawa. Ha ondan mundan eşitýädänim ondan. Sen näme üçin ýa şu geleniňi maňa aýtmadyň şu Şwesiýa dopustim. Aý, ol adamlaram gorkup gelen, ol hiç kime görünmejek bolup, bildirmejek bolup şeýdip ýaşap ýören adamlar. Sen diýýär, şo gelmedigiň üçin, şu maňa gelip aýtmadygyň üçin gelendigiňi diýýär, 24 sagadyň içinde diýýär, şu ýurtdan çykarar ýaly ederin. Şeýde ora o pahyr gije on gije bir bir iki sany çagalar bar gelip aý men şeý diýýär şu näme etsek menem poşli na tri bukwa diýdim näme sen bolsa seň galaky bolmasa hiç kimem däl ol diýdim ol ol Türkmenistanda deputat bolsa bolupdyr bärde hiç kimem däl ol onda-da şo bar başga-da bir iki sanaky özi ýaly Podpis çöpläp baryp polise berýär. Bilýäňmi? Indi şuň ýaly edip ýören adamlar. Häzir hem ol mikrofonyň arkasynda meň halkym näme nämesi pozulýar, haky pozulýar, nämesi pozulýar diýip otyr. Opasny Ekranda Halmyrat adamlar bilen bular. arka ýüzdäki Halmyrat ikisi başga adamlar gerek. Häsiýet boýunça. Ha? Ekrandaky Halmyrat bilen arka arka tarapdaky Halmyrat Söýünow ýani häsiýet boýunça başga başga adamlar gerek. Ekranda owadanja äpbede jüpbe hä. Owadanja Hawa. burun. Hawa. Ana Bak şo-da wagtynda diýdigem däne. Şo zatlary aýdybam berdik wagtynda däne. Ha şo diýende men gözüm bilen gördüm. Ol şu wagt ana prezidentiň öňünde bükülişip zat edip salam berýärler-de. Gül ertip zat edip Türkmenistanda. Halmyrat Söýün şu taýda edip ýör şo zatlaryny. Diňe Ýewropada. Şoňa et diýýänem ýok ýa bir neme edip duranam ýok. Şu taýda edip ýör şony. O mende nähili boldy bilýäňizmi Mälik aga? Şuny ýaly boldy. Karoçe bile işleşip ýören wagtlarymyz Türkmenistan içinde türmede oturan ýaşulular karoçe nomer berýärler. E, o wagt näme menem ynandym bulara da iki sany nomer aýry-aýry ýerden Halmyrat Söýünowa geçirdim. Bu adamlaram karoçe indi şuny ýaly aýdaýyn şu wagt aslynda bular daşarda bolmalydylar türmeden çykmalydylar amnistiýa zada düşmelidiler. Halmyrat Söýünowa nomer geçensoň bular reski üç aý üç aý häzirem şon ýaly üç aý o türmede sakla Seýdide saklaýar üç aý Çärjewde saklaýar üç aý Aşgabatda saklaýar üç aý ýene bir ýerde saklaýar häzirem şon ýaly edip ýörler i adama amnistiýa samnistiýa hiç zat ýok indi ta şo jezasy doly gutarana çenli çykmak ýasak şolara türmede Halmyrat Söýünowyň saýasynda. Hmm. Ol ana Hoşal neressäni nätdiler? Poýza mündürip goýberdiler. Ine bar sen. Ýogsam Hoşal neresse näme? Ol Orsýetiň graždanini, özem kapitan milisiýa. Ol çorny poýas, karate. Oňa oň güni gül ýaly geçip ýör, Moskwada ýaşap ýör ol. Ýöne ana şol oglany nätdiler? Ol oglan aýtdy, men Türkmenistana kömek etmeli bol, men bar, näme etmeli bolsa diýse. Ony poýza mündürip goýberdiler şonda, bar sen git, bizem yzyňdan barýarys. Agam şu wakany, şo wakany doly başdan aýak gürrüň beräýdä, başda nähilek boldy, näme gürleşdiler, kimler bar gürleşenleriň arasynda, soňam oňa ynanyp Hoşal Garaýew nirden, nädip Türkmenistana barýar? A hemmesiniň adyny tutup oturmaýyn ana bu ýa ol oglanam tüweleme bilýän eken ýu. O hemmesiniň adyny tutup oturmaýyn. Ýöne ana iň soňunda gitdä gitdik bolýa. Hoşal gara bir poýuz bilen yz ýanyndanam çerez ýene bir poýuz gitmeli. Şo poýuzdan Almyrat dagy gitmeli. Ha. Gitmediler. Poýza münen bolup hä men bir zatda ýadymdan çykypdyr men aýdyp geleýin diýip. Şo düşüp poýza düşüp gaçyp gaýdýar. Gitmän. Ojalynam tutýarlar o beýle Gazagystan. Ine bärde iki sanjak çagasy galdy şoň. Şo gelende Neme deme? 90 näçinji 96-damy 95-demi şo waka? Ha. Ana iki sany çagasy ýene gelen biri 4 ýaşynda, biri 6 ýaşyndamy näme? Çaga gelin. Ýene biri bar şu taýda. Neme Nury, soň men saňa liçkada aýdaryn. Bolýa, bolýa. Bu bildirmän barmaly edýärler agam, şeýle-dämi? Hawa, şu takana geldi ana gelnini şu wagt 20 ýyl geçdi şondan bäri. Bilýäňmi, nä 20 ýyldanam gowrak. Şo Hoşal neressäni asyp öldülerdiler Krasnowodskida. Şu taýdaky politikler Halmyrat Söýünbaý ýene ýene şoň bary aý aý üçin ýa ýyl üçin bir gelip bir aýadam okamadylar. Bilýäňmi, nähili boldy şeý bir näme kömek, ne bir şeýle boldy zat diýip gelenem ýok. Onuň türkmenini sen sen diýýäňde dawaý indi wagt boldy diýýäňde. Şu taýda agzybir däl-ow. Hany Şiraly ölüp gitdi. Pakyr boldy-da. Şoň patasyna gelibilmedi. O Halmyrat bar, ýene bar birinta. Şoň pa öýüni ýogsam şu Stokgolma gelse, Şiralyň öýi prhodnoý diber. Şoň öýünde ýatmak üçin, iýip-içmek üçin mugt gasy, kak gostinitsa. Her A kim şoň ölüp üç gitdi ýatýar. welin gelmedi, hiç kimem gelmedi şoň öýüne. Patasyna-da gelmedi, ne üçüne, ne aýyna, ne ýenesine. Ana biziň türkmenimiz. Naço dostoýn. Agam seret indi men öz öz analizimi berjekdä. Hoşal Garaýewiň bu hereketi gaty mert merdiň hereketi bolan. Gaty mertlik görkezen, ýöne Hoşal Garaýewiň döwründe 96-njy ýyllarda internet ýok, zat ýok, diýilýän zat ýok hakykatdanam. Ýok, 96-da däl, ol 2000-den soň dämaý bolan waka? 2000 Aý şo 2000-e golaý wagtlar-da, Hawa. Onuň seret indi, häzirki ýagdaýda internet diýlen bir zat bar. Şeýle bir ýurda, halka öňler diňe telewideniýäň üsti bilen ýa-da gazet-žurnalyň üsti bilen ýetirip bolýar. Hemme telewideniýeler hem hökümetlere bagly bolansoň, Türkmen Şwesiýadan telewideniýeden gürlände-de ony Türkmenistanyň halky görüp oturmansoň biljek zady ýok. Ýöne indi häzir şu wagt biziň edýän çykyşlarymyzy Türkmenistanyň iň çet künjeklerine-de Hudaýa şükür barýar. Indi häzir hereket internetden gizlenip däl agam, men gizlenip barmagyň tarapdary däl. Gizlenip barmaly däl agam. Barjak, ynha men barýan, barýas, geliň watandaşlar bilen barmaly, şeýdip barmaly biz etjek bolsak. Ana ony Talybam aýtda. Ýerli-ýerden her kim Gelen geler gelmedik özi biler jany sag bolsun olaňa. Şony diýmezler o. Gorkýanlygy üçin biz obsujdat edip bilmeris. Bagyşla Nury. Bagyşla Nury. Şony diýmezler gelen geler gelmese gelmez diýip. Bu ýerde konkretny bolmaly bilýäňmi. Namart adamdan hiç wagt bara gaýratly adam döremez. Hem şu taýda ilki şu taýdan başlamaly. Ol za zaborom näme diýseler diýip otyrlar bilýäňmi. Bulaň çagalaram gapdalynda, maşgalar hemmesi zat bulaň gapdalynda. Bular oňňala ki sen gaty bir ýurda gel gel diýeňde git köpüsi gitmeýär. Indi gelendir bu ýurda bular. Öň o ýurt bir papuçjik ol. Bilýäňmi? Bärde bizde hany dostoýny ýaşulular barmy? Men ýaşuly diýjek, men diýdim, kän diýdim şulara. Sesimi çykarman oturdym. Aý ýaşuly höküminde, aý bir şol atmosferada işlän, şular köp bilýän. Şony näçe etdigiňçe-de bar-a seň naş, any naborot seň egniňde çyk, egniňe çykýar. Indi bu bärde bar hormat sylag diňe başga hili ýagdaýda etmeli. Gulgeldi ana Gulgeldi ine täzelikde türmeden çykypdy. Şu taýt gelende diýdi dawaý Mälikdi ýeke ýeke baraly öýlerine diýdi. Men şo wagt ana bir aý bor indi agam entäk beýtmäli birazajyk garaşaly. Bu Ýewropa ol bir Orsýet ýa Türkmenistan däl. Şuny gygyşman sögüşman ýogsam bolmaz diýýärde men bilýän bulary diýýär. Ana şu Gulgeldi ana şu wagt çykarypdyrlarda şony. Şu taýdan o Norwegiýa soň çykyp gitdi. Bilýäňmi bärde Nury bärde ol bar agam inim dostum o zada ýeri ýok ýeri ýok indi. Bilýäňmi? Aý gaýrat ediň geliň her bular ne iň gowy wariantlary bulaň. Her kim biz äne öýümizde işläp otyrsak agzybir hökman däl agzybir bolmak diýe. Ine bulaň diýýän zady. Olam näme? Hiç bir zadyň başyna barmazlyk şol. Men saňa aýdyp otyryn, toýuňa ýasyňa gelmedik adam sen hiç wagtam sen türkmeni üýşüribilmeýäň. Türkmende bir iň bolýan zat toýuna gelmesede ýasyna gelinýädä. Ana şo zat ýok inim. Şo zat bolmadyk ýerinde agzybirlik bolmaz. Näme üçin adam ölende o üçüni ýedisini aýyn edilýär. Ol sen näçe goýun öldüreniň bilen ýa sygyr öldüreniň ol ölüp giden adama baranok. Oň aňyrsy şol adam agzybir bolsun. Ölen adamyny hormatlap bilseň, diri adamy siz hormatlap bilersiň diýildigi oň. Sen ol mal öldüreniň ol ýatan adam iýenok ony. Bilýäňmi? Şo zatlaryň aňyrsy bar. Ikisanyjak güjüge kiçilikden bir tabakda nahar berseň, ulanansoň şolar uruşmaýar. Ana, şu türkmeniň, musulmanyň bir tabakda nahar iýýäniniň sebäbem şol inim. Şol agzybir bolmaklygyň bir sebäbi. Olam bizde ýok. Ähli milletde bar. Ýöne bizde ýok. Türkmen näbiläýin. Onnoňam bu aý Hudaýdan gelen zat, aý nämeden gelen zat. Bary onuň günäsinem Hudaýyň üstüne atýarlar. Özleri etjek Agam zat. şu efirler peýda bermeýärmi şu agzybirlige efirlerdäki Sen janly o taýda bar-a seniň Türkmenistanda. Türkmenistanda sen ýaňy aýdyp otyryn, iýmäne çörek tapanok adamlar. O şäheriň Aşgabatda belki bardyr, Maryda bardyr, ulurak şäherlerde. Entek oba ýerleri bar. Düýnki bana suw alan ýerler bar, sil gelen ýerleri. O yraz ýerlerde öýsüz oturan adamlar bar. Sil gelip öýüni ýykan adam. Kakoý hem internet, kakoý ýutub, beller tiktok, olary adynam bilenok entek. Aý şum habar tiz ýaýrar diýibem-a bir zat bar hawa. Bilýäňmi, есть такой пословица, да? Пока вот, пока diýýär, правда штаны оденет, diýýär, ложь уже по всему миру ходит, diýýär. Şoň galaky ine. Ol ol atlar onnoňam bary sähelje agzyňy açsaň o ýerde derrew ýapýarlar seni. Hakykat hakykat balagyny çykarýança ýalan dünýäni aýlanar diýýämi? Hawa. Ol bilýäňmi inim bu Türkmenistanyň onnoňam ol milisiýamy näme polisiýamy ot ol adamlar bara olar adamam däl žestok olar bilýäňmi. Adamyny bir kabinete salansoň bar, şu urmak üçin ýörite eşigini çalşyp gelýärler. Spesialny köwüş geýip gelýärler. Bilýäňmi? O ýerde sen diri bolsaň bar, kim bolsaňam sen çydamaýaň diri adam. Hawa, olaryň eline düşmeli däl. A, diri düşmeli däl, olary ýa almaly biz, ýa-da ölmeli. Meň ýoldaşyma urup öldürdiler Nury, urup öldürdiler. Ol atyp öldürdiler ýene durgoý basyp. Adamy urup öldürmek nähili žestoky. Özem öz türkmeniň edýär şony. Ol çydar ýaly däl Nury o taýda. Sen kim bolaý sen Görogly bol sen, başga biri bol sen. MAD-niň çempiony bol sen. Ha, o ýerde çydar ýaly däl, diri bolup adam çydamaýar o taýda. Elini aýagyny daňyp urup dursalar näme o bu adam bedenden ybarat ha demirden däl. Ondan ol halkyň gözi gorkansoň bara swobodny adamyny bara ikisinem birem şuňalaky biziň halkymyz goýda bir bir gijijek aý ätlämeli zabordan ätlemeli bolsa o swobodny halk Pikirem etmez, şondan böker geçip gider. Ýöne biziňki edibilmeýär şony. Bökse bir guýa gaçaýjak ýalydyr. Sebäp diýseň olar gözüniň ody alnan inim. Sen şo zatlara düşünmegiňiz gerek. Öňräk bir geçen ýylda diýdi-ä Berdimuhamedow. Biz neýtralnyý döwlet diýdi. Ýöne diýdi, eger gerek bolsa, näme şo o gazaklar o mejli Bywşy Sowetskiý Soýuzyň nemeleri bar, şoňa biz girýäs diýdi. ODKB, hä. Şoňa biz girýäs, şoňa biz kömek edýäs diýýär. O näme diýmegi? Gerek bolsa biz şolary çagyryp bilýäs diýýär. Bilýäňmi? O zatlary bir neme almaly, çuňňur almaly. O ýerde tak nähili pullar oýnaýar. Bilýäňmi, biziň o bärde sen aý barmaly, gelmeli, biz kömek etjek o zatlar biderek zatlar, bilýäňmi? Şoň üçin şu taýdaky adamlar näme etmeli? Ine men watanym üçin gidýän men. Ine jemlen bir elini stol urup duran adam gerek. Meň ýurduň bolmasa, Nury bir zada düşünmeli. Her bir adam düşünmeli. Ýurduň bolmasa seň eneňem bolmaz, ataňam bolmaz, çagaňam bolmaz, hiç zadyň bolmaz. Ilki ýurt bolmaly, ondan galany bolmaly. Ondan şu derejede ýaşap oturan adamlar bar Türkmenistanda. Şu derejede ýaşandan gowusy ölüp giden gowy. Ol bir masgaraçylyk, pozor. Hemme zat şo ýerde bilýäňmi? Ol gelin gyzlar, olaňa hiç ýerik nemesem ýok. Olaňa bir abraýam ýok, hiç zadam ýok. O bir çüňke gabalan adamlar olar. Erkeklerde-de ýok. 20-25 ýaly ýaşly oglanlar sakal goýberip, don geýşip molla bolup ýörler. Olar Hudaýa ynanyp etdikleri däl, olar gazanç üçin edýärler. Bir zerden iýmeli, içmeli. Molla-da däl olar, hiç zadam däl olar. Ýa imanyny biz ölçäp biljek derejämiz-ä ýok ony ýöne bir zady bilýän soňky döwür. Gaýduwsyz adamlarymyzam köpelýär hawa. Aýal adamlar erkek adam ölüme şol diýip ýörýänlerem bar indi öňküsi ýaly. Borlaý diýip. Aýal adamlar erkek adamyň elini ogşaýar şo taýda. Nirede görüp dur muny? Entäk öz çagasynyň ýa öz adamsynyň elini ogşan däldir şo. Bir zady bu zatlar bar ýa gaty erbet. O biziň ýurdumyzda parahatçylyk näme diýýärler. Biziň ýurdumyz parahatçylyk däl, biziň kökümizi gyryp otyrlar. Düýbünden gyrky gyryp otyrlar. Bilýäňmi? Lutçy ho Ukraina ýaly bolup uruşsaň, sen duşmanyň bilýän kimdigini. Kim seň duşmanyň. Şony atmalymy ýa kim öňürti? Kto perwy? Indi şu soragam seret Mälik aga, şu sizem şu ýolda köp zady gördüňiz-dä, tejribäňizem bar, ýaşyňyzam bar tüweleme. Indi şu bir giden halkyň içinden şu halkyň çagasy-da, halkyň çagalary-da şu gürläp oturanlar, şu efirime gelip hersi her pikirini aýdan illeşdenimiz bar ýutubda bir giden. Indi şu biziň watanymyzyň çagalary şular nesli, häzirki çagalary şu. Ýaş-ýaş oglanlar, gyzlar gelip pikirlerini aýtdylar-da. Indi şularymyz bolup, aýdaly bir sanymyz diýeli-dä, bilemok, müň baram bolsak-da, men azaldyp aýtjak-da, indi ýüz diýeli-de. Ýa-da 50 diýeli, 50 sanjak bolup çykdylar mysal üçin, agzybirlik bilen Türkmenistana gideliň, baralyň, agzybirlik bilen diýdiler. Indi şu halk şu 50 sanjak adama ýa-da 100 sanjak adamyny alagadan oda zyňarmykan öz çagalary-da şulam. Ýani şu çykyp şu režime garşy göreşenleri, ýani şu režimiň ýykylmagyny islänlerini, postuny taşla diýip gönümel pozisiýasy belli. Şul adamlar çykanda ýurda dolanyp barjak diýip birdenem dolanyşygy karary aldy. Hemmämiz uçar biletlerimizi aldyk, kimisi Amerikadan, kimsi Rossiýadan, kimsi Ýewropadan, kimsi Türkiýeden uçduk. Indi şonda Türkmenistanyň içindäki ildeşlerimizem eşderler bu habarlary. Gelip otyrlar aktiwistleriň bary. Dälä taýak kellesine taýak degen ýaly gaýtdylar bary. Aý şu ölýänem bolsak Allaň nemesi bizi biziň borjumyz göreşmek diýipdäni. Koneçno o 50 adamynyň režimi çalyşmak ukybynyň ýokdugynam görüp otyrlar. Indi şu giden halk bolup, şonça adamlar bolup, özlerem kösenýän adamlar bolup, şu 50 sanyjak, 100 sanyjak öňe çykan ýa-da 10 sanyjak adamyny oda zyňaýarmyka? Nury, bärde bir zat bar-da, demokratiýa, demokratiýa-da diýýärler-de. Bärde demokratiýa ýok, dermokratiýa bärde. Bilýäňmi seň seň halkyň bilenem nemesi ýok, hiç zadyň o ýerde pul oýnaýar. Bilýäňmi? Demokratiýa bar o diý neme edilýän bolsa Türkmenistanda otyr-a posolstwolar, neneler, Amnesty International, po prawam çelowek bar şolar Türkmenistanda otyr şolar. Hiç zat diýlenok. Bilýäňmi, bärden trebowat etmeli. Şol adamlary. Gitsin şuma sen diýip otyrsyňda 50 adam bolup, 100 adam bolup gitjek diýýäňde, gitseler diýýäňde. Bolýa. Şu ýanyň bilenem şu taýdaky ol bu nemede oturan OBS-de ýene-de oturan pedofiller bar. Olaňam birki sanysyny alyp gidýäň. Münsün seň bilen samolýoda bile. Onda bir zat edip bilersiň. A prosta tak sen hiç zadam edibilmeýäň sen. Ýok, olar olar biziň ýurdumyzyň içki nemesine garyşmaga hukugy ýok agam, o nädip olar gitsin? Näme üçin ýok? Po prawam çaga haky bar. Trebowat edip bilýär. Sen kak aktiwist höküminde sen şolara şolar seň ýanyňdan seň seň tarapyň olaryň olaryň zdaniýasynyň öňünde näçe gezek protest protest Sen bärde sen bara sen bilýäňmi? Bärde bar näçe çykyş etseň ediber. O zatlar hiç sen. Bilýäňmi? Sen bu wagt dünýäde bolup duran zat, geçip duran zatlary özüň bilýäň. Ukraina diý, ýene Fransiýaň içinde her gün paçdy hekaşy diýen geçip otyr. O zatlar hiç, olar ýöne kagyza bitýän zat. Bilýäňmi? Öňki öňki döwür ýok ol. Segseninji ýyl, daşy togsanynjy ýylam şo seň diýýän zatlaň OBS ýeneler işleýärdi az-owlak. Indi o zatlar ýok. Indi sapsem işlänok. Bärde bar-a ýöne özüňi aldamak bular. Şoň üçin men olara men tagam bilim baglamok. Bilim meniň birinji bilim baglajak zadym bar, birinji bilim baglajagym Hudaýdyr, Alladyr. Allaň ugruny iş ugruny etjek diýse. Allah saňa kömek hiç wagtam etmeýär Nury. Ilki özi özüňe kömek etmeseň. Et seret şol halka ýüregine merhemet berjegem ýene Hudaýdyr. Şony biziň ýanymyzda görüşdirjegem Hudaýdyr. Ýürekleriň eýesem Hudaýdyr. Şonuň üçin biz hany wyždanymyzyň sesini aýdýas adamlara ýöne I başga bir ýurtlardan-a men bir zada howandarlyga garaşamok. Başga ýurtlaryň bir howandarlyk berjegine garaşamok. Başga ýurtlar Birem şuny Nury, bir bir etjek zat diýse bardy. şeýle-de düzedip bilýär, etjek diýse. Türkmenistanyň alagada dollaryny, ýewrosyny, swiftini ýapsalaram Türkmenistanyň hökümeti özi ylgap çykyp gelýär ýanyna. Häzirem Ýewropsy Ýewrosoýuz bilen näme gepleşikler edip ýör? Saz gazyny satjak bolup. Ýewrosoýuzam öňüne adam hukuklaryny goýan bolmaly ki, indi OBSE bilen oturyp gepleşiklere başlapdyr. Gazyny satjak bolýar Türkmenistan. Ikea ýa Şwesiýada Türkmenistanyň pagtasyny näçe ýyldan bäri alman ýör-ä. Şol zähmet nemesi boýunça, çagalary işletmek boýunça. günäli hasaplanyp. Indi şo Nury, bu zatlaram zatlar indi bar-a, boýnuna alyp, sen, sen halkyň öňüne çykaňda bar-a, sen bir zada boýun bolmaly. Sen žertwa bolmagyňa boýun bolmaly. Bilýäňmi? Biziň Koneçno, ol döwletimiz koneçno, samo soboý düşnükli zat ol. Hä, şo zatlar bar-a, bärde biziň hiç, ýaňy hälem aýdyp geçdim. Bir türkmen entäk hiç wagtam Ynha men şu halkym üçin öňe gidýän, men öňüňize düşjek, men şuny etjek diýen ýok. Hiç kim, ýaşuly bolsun, ýaş kişi bolsun, ýok şu taýda. Bolar Hany agam, barmy? bolar. Ýok şolar ýaly. A başga milletde bar şoň ýalaky. Bizde ýok. Agam Ondan bolar, soň seret, bolmadyk bolar. ýerde Ýöne seret başga millet diýýäň-de, seret. Biziňkiň bir zadyny tapawudyny bilmeli. Biziňki ýaly Türkmenistan ýaly döwletem ýok ýöne agam. Ony diýseň. Türkmenistan ýalak türmä düşeniň yzyndan ne adwokat barybilýär, ne oň yzyndan talap edip bilýärler. Edil guýa daş atylan ýaly. Beýleki Men döwletlerde näme bolýan diýip adwokat otyryn barybilýär. janly, ana şony diýip otyryn saňa men hälden bäri. Bizde bar-a. Mälik aga bir zat sorap bilýärmi sizden? Aýdyberiň. Talyp gel goşulsana salamlaşaly. Siz neme diýjek bolýaňyzmy? Bu Çakal Karlosyň istoriýasyny bilýändirňiz-ä? Hmm. Şon ýaly bir zat etmeli diýjek bolýaňyzmy? Şon ýaly adam ýok diýjek bolýaňyzmy? Ýok şoň ýaly adam indi. A, boldy, düşündim. Mälik aga dogry aýdýar, Nury. Mälik aganyň aýdanynda jan bar. Şoň üçin men postoýanny biri kitap ýa bir istoriýa sorasa Çakal Karlosy öňe sürýändirin. Ine Şamil Basaýew bar ýa-da çeçenlerde. Iň azyndan deňedi adam. Ha, 2 million halk bilen 150 million halkyň garşysyna uruşdylar şolar. Ine şolam şolam başda başaryp bilmedi. Student bolup ýören ýyllarynda Çeçenistanda ruslar güýçli bolany üçin näme etdi? Samolýoda minip, samolýot uçandan soň samolýody karoçe dört kişi plen alyp Istanbula gondurdy, bilýän bolsaňyz istoriýasyny. Şondan soň Çeçenistanyň ady dünýä tanalyp başlady. Ýok Amerika diýýän zat dagam arkasynda. ýaňy ýaňja bir mysal berdiň-ä poýeziň üsti bilen giden ýaşuly gidipdir anha. Watanym üçin näme etmelem bolsa etjek diýip. Ýo, geldi, e, neme, Nury, sen bir zada düşün, janym. Mysaly dämi şo? Gitdi. Ýo, ýo, Gitdi. Nury, sen düşünmediň. Men saňa ony liçkadan düşündirerin. Mä- e, Mälik aga başgaça zat aýtjak boldy saňa. Mälik aga Nury, başgaça şol zat oglan aýtjak boldy. Hoşal neresse gitdi şol. Ýöne şoň yzyndan giden barmy? Ýa şoň yzyndan şol Agam, Abdaga onuň döwründe gaýtmadyk internet bolsa, ýok, onuň döwründe halka nädip ýetirmeli? O tarapam bar. Indi häzir o mesele çözüldi ana internetiň üsti bilen. Ýa, jan jigim, sen o ýerde bar-a, sen ol internet zat diýme, esasy seň ýürek gerek oňa. Internet seň ýüregiňde. Agam ýürek gerekde akyl diýibem bir zat beripdir ýagny distwitelno ýürek batyr gözsüz batyrlygyň ýeri däl agam bu akyly bilen bile ulanmaly Näme gorkup uzak ýaşap bolmaýar be Nury. Gorkak gorkanyň bilen uzak ýaşap bolmaz. Ýöne sen bir adamyny sen ugratdyňmy bu. Şu tarapa. Ölüme ugratdyňmy? Znaçt senem şoň ta gapdalynda bolmaly. Ol aý ola gitdi ony basdylar. Menem biraz agzym galyp çaý nädip ondan iýip içip oturyp bilýär şol adam. Agam ýoldaşyň Halmyrat Söýünow ýaly adamlar bolsa koneçne kidar eder. O barada gürrüň gidenok-a. Imенно şony diýýän-de. Häzir halk barada gürrüň gidýär. Halkyň içindäki adamlaň ýurduň içinden diňleýänlerim bar, ýurduň içinden maglumat berip oturanlarymyz bar. Maňa Nury. Seret maňa ýazýarlar agam diýýär wideoňy diýýär biz diýýär dört bolup görýäs diýýär. Bir adam dört bolup görýäs diýýär. Meniň bir bir prosmotrym Nury bir dört zat bäş barda. bolup görýärler ýeri gelende zordan. Türkmeniň bir sözi barda. Türkmeni göçürjek bolsaň ýanyndan göç göçür diýýär. Şo zatlary etmek üçin ilki şu taýdaky adamlar şolary görkezmeli näme etmelidigini, nädip etmelidigini. Bärde gygyryp oturanyň bilen aý edeliň, muny edeliň. Ol bir bar-a Türkmenistanda diňlese bir bäş adam, on adam diňleýär. Galany boş, nol. O diňläniňem ýeterlik däl, ony gorkup diňleýärler. Bilýäňmi? Şony diňlediňmi hiç ýerde gürlemeli däl, hiç zat diýmeli däl. Öz içiňde saklamaly. Men gürlejek mümkinmi? Salam aleýkum hemmeleriňize. Aleýkum salam, hoş geldiň dogan. Hoş gör, hoş gördük, hoş gördük. Biz bara eger-de jemlenip bilsek, men size aýdaýyn, diňe Kuran we sünnet boýunça jemlenip bileris. Allanyň ýolunda. Çünki bizi bizi birikdirýän zat dinimiz. Biz näme etýän bolsak Alla ýolunda etýäs. Men praktikada görşi ýaly taryhda Hajy Dawut diýip biri bardy Kawkazda. Kawkaz milleti Dagestanda orslar bilen urşan wagty şol adam Kuran we sünnet boýunça bütin Dagestanyň hemme milletlerini üýşürdi. Diňe Kuran we sünnet boýunça. Çünki bilýäňmi erde adamda iman bolmasa ol adam uje somneniýada bolýar. Aý birden öldürseler zat etseler. Ýöne imany bar adam näme etýänem bolsa Alla üçin edýär dogrymy? We bizem şu taýy gitýän bolsak biz Alla üçin gitýäs. Alla üçin, watanymyz üçin. Çünki watanam biziň topragymyz. Biz şo taýyk gitjek bolsak, biz diňe Kuran we sünnet boýunça adamlaram şoňa görä çagyryş etmeli. We adamlara diýmeli, ine biz barýas. Biz Alla üçin barýas, sizler üçin barýas, watanymyz üçin barýas. Eger-de ýanymda dursaňyz-a watanymyz güllär, ýöne bolsa öleris. Ýöne biz-ä öleris inşallah. Şehit bolup öleris. Ýöne Soňam siziň pikirleniň, siz ýaşarsyňyz, nädip ýaşajak bärde, mundan bizden soň gaty erbet bolar ondan soňra. Şony düşündirmeli adamlara, ýöne birinjilik bilen çagyryş etmeli. Çagyryş etmesek haýyr ýok. Çünki bähbit, bähbit bolýar bärde, bärde dünýewi bähbit bar, başga bähbitler bar. Ýöne bizler dünýewi bähbit däl-de, Allah üçin edýänimiz üçin şoňa görä adamlara çagyryş etmeli. Ça dogry aýdýaňyz. Ýöne şu şu taýda ine Nury bar, ýene Abdylla bar, başga adamlar bar, şu çykyş edip oturan adamlar bar-da. Şol adamlar bar-a birek-bireginiň arasynda nemesini goýmaly. Aý Bir näme diýseň bolýar. Agzybir bolup, birek-birek çagyryş etmeli. Aý, Geldi aga gel, dawaý bir zat edeliň. Sapar aga gel bir zat edeliň. Ýa ýene bir, her kime birek-birek Myrat Gurbanow gel bir zat edeliň. Indi boldy bu gohumyz, galmagymyz. Şu zatlary bes edip, näme kemçiligimiz bar bolsa baralyň, ondan çözüşeliň diýmeli. Şoň ýaly hereket etmeli. Biri bir zat diýse eýleki iki zat diýer oň garşysyna. Şo zatlar ana şu türkmen halky kül edýänem şu zatlar. Bilýäňmi? Biri bir bir ýanyň üstünden bir simiň üstünden geçmeli kimem bolsa biri. Bilýäňmi? Aý sen şeý diýdiň menem saňa şeý diýýän diýmeli däl. Aý diý agam diý inim diý näme diýseň diý. Bir birek-biregiňe hormat goý. Ol bara sen haýyş edeniň bilen, ýüz tutanyň bilen sen özüňi kiçeltdigiň däl ol. Naborot sen özüňi galdyrýaň sen. Sen özüň üçin iş edeňok ony sen. Obşi zat üçin iş edýäň. Şo zatlary düşünmegiňiz gerek siziň. Aý sen o agent diýdi, bul beýle diýdi. Bu zatlar bolmaýar ol, bolýan zatam däl ol. Iş ediljek zadam däl ol. Hökman şony etmeli. Jaň ediň, gürleşiň. Siz halkyň öňüne düşýäňiz ähli. Hä. Gapydan kowsalar äpişgeden baryň. Şony bir derejä getirip, şu obşy agzybirligi döretmeli. Şu zatlaram edilmedi. Döretjek men welin ynha seret seň öýüňde-de myhman bolup gitdi şol adam. Oturyp gara Türkmenistany Rossiýa goşmaly diýen adam bilen nädip agzybir boljak? Sen goý ol her bir a Nury sen bir zada düşün her bir adamyň özüniň pikiri bar. Bir adamyň pikiri bilen hemmämiziň ol goý diýse diýsin ýöne iş etsin. Sen ýaly sen şeý diýýäň ol beý diýýär. Agam bolýada men ýenede şonda-da razy ýenede gepleşmäne ýenede dowam etmäne razy ýöne ol halys goýmady aý şo pikire geliň diýip bolmadygam welin ekrana çykyp ortalygy bok bulanjylyga ýörite urda ol ýörite şoň üçin etdi ol. Öwürsin Ne Nury, sen Nä şeýle adymy tutmasa adynam tutamzok bolmasa. Sen şeýle pikir edýäň, başga biri başga pikir edýär, men başga pikir edýän. Bilýäňmi? Ýöne şony obşi iş üçin bir obşi nämä gelmeli. Bilýäňmi? Bu oň diýeni bilen ýurdy berjek bolup ýoklaý welin ýöne. Prosta gaharym gelýän zady şoň üçin öz ýurduny, ýurduny düzelmek üçin göreşýän aktiwistlere garşy göreş alyp başlada. Hiç wagt gaharyňy getirme birem iliň öňüne düşjek bolsaň. Gaharyňy getirmeli däl sen ge ana ýaňky iki sany ok oglan. Bilýäňmi men özüm daşyndan geň görüp otyryn şol oglanlary. Bi orsa bilen bir barmyka şol oglan näme diýip otyr diýen. Ýöne ol ana şoň ýaly adamlar çykar sen iliň öňüne çykjak bolsaň. Menä gülüp Her otyryn hili şoň adamlar üçin çykýar. näme oňa gaharym gelen däldir ünsek. Hä. Şoň ýaly Nury sen ondan Ola hiç nowun ýöne biziň öz içimizde-de distwitno agzybirlik birazajyk göriplik damaryndan hereket edýänler bar esasanam göriplikden. Göriplikden bilýäňmi? Esasy O göriplik bar. Men kagda şu taýt gelemde bar, üç sany türkmen bardy şu taýda. El goňşy. Üç sany türkmen. Menem dördünji bolup geldim. Üç özüm üç sany türkmeniň aralarynda 500 500 metr 500 metr goňşy şolar. Ol üç sany türkmen bolup biri-biri bilen goňşy gürleşenoklar. Sögüşipdirler bilýäňmi? Sen pikir et o ýurt başga, kontinent başga. Mälik aga ýene bir million türkmenler Öyle bir birek bilen gürleşen. Bir bäş sany türkmen bäşse bolsa. O Mälik aga ol myhman bolup gaýtdym sag bolsun myhman aldy meni. Ýene beýleki Çary agaň öýünde bolup gaýtdym. Aý, sag bolsunlar, o myhman alanlar bilen Hudaýa şükür henizem gatnaşygam bar, salamam bar, ýerem bar. Şo tebigy betbagtçylyk boldy-a, tebigy betbagtçylyk. Şo welaýatlar bar, şo taýda meselem köp adamyň öýleri, zatlary, palçykdan zatdan öýleri bar. Men-ä olar ýaly öý dogrymy aýtsam köpden bäri göremok. Meselem Aşgabatdan çykýaň welin uje Ahalda başlanýar şolar ýaly öýler zatlar. Palçykdan, gumdan zatdan öýler, öýleriň içini görseňiz adamyň ýani şo nädip adam şo taýda ýaşap bilýär. Owganystandaky türkmenler bar, zatlar bar, özbekler. Şolaryň öýleri şoňky ýaly deň-de. Hatda Owganystanyň ýagdaýyna seretseň, Owganystan has beter biziňkiden. Ýöne şolaryň ýaşaýan öýleri Owganystandaky türkmeniňki bilen deň. Şolar ýaly dereje. I şol adamlara şo tebigy betbagtçylyk bolanda men diýdim çagyryş etdim, dawaýyň diýdim, şol adamlaryň öýlerini diýdim, kim eger-de diýdim ejir çeken bolsa, dawaýyň şolara kömek edeliň diýdim. I maňa aýdyň diýdim, kimiň eger-de tanşy bar bolsa şol öýlerde ejir çekip ýören adamlaryň, maňa aýdyň şolaryň danlaryny ber. Maňa berdiler, iki sany adam berdi. I men şolar bilen habarlaşdyk, öýlerini zatlar remont etdik, sag bolsun sponsorlar bar, kömek etdiler öz doganlarymyz. Pul ugratdylar zat etdiler, şolaryň öýüni remont etdik, zat etdik. Ýöne şo wideonyň aşagyna şonda-da ýazýardylar-da şu paskudalar bar-a. Ýok diýýä, sen ýalan gürleme hiç kimiň öýünde hiç zat bolanok. Şo trol komanda da kak obyçno oturandylar şu haramzadalar seredip. Aý ýok eýle bolanok. Hemme zat gizleýärler bar-a. Gizleýärler. Çykyň gidiň görüň-a welaýatlarda adamlar nähili ýaşaýar. Daşoguzda bir inwalid bar, öýüni gördüm, wallahi billahi gözümden ýaş geldi. Şu şu taýda adam ýaşaýarmy diýip. Inwalidnyý kolýaskasyny görseňiz, demirden inwalidnyý kolýaska çüýläp, çüýläp, özi inwalid çüýläp, çüýläp ony oňaryp ber. Ol kolýaskada oturyp bolmaýar, nähili oturdy. Şol inwalidden ahy tutsun wara sizi, haramzadalar. Kime gerek siziň Arkadag şäheriňiz o halk ajyndan ölüp ýör inwalidlere kömek edeňizok. Lutşy şolara kömek ediň. Bigaýrat binamyslar. Halky zulm edip ýören haramzadalar. Dogry aýdýaň inim. Biziň bu wagt indi ähli Türkmenistan halky inwalid boldy. Psihologiçeskiý inwalid. Ol fiziçeskem däl, psihologiçeskiý inwalid. Hem gutardy taýda hiç zat ýok. Bilýäňmi? Ýene şu wagt täze bir şäher gurdy. Indi bir adyny dakdy. Er ýene bir şäher gurar, indi oglunyň adyny dakar. Ol bilýäňmi, ol ýurdy potrat, olaň potrady boldy, öz ýurtly. Öz adyna geçirdiler. Galan hiç kim adamam däl olar. Şo derejede ýaşaýas biz. Şoňa düşünmeli biz. Özem diktatorlaryň köpüsiniň diýýän zady men gitsem ýurt dagar diýýändir, üns berip görüň. Men gitsem ýurt dagar diýip hemme diktatorlaram şony diýýä. O şony diýen diktatorlaň hemmesem ölüp gitdi ýöne. Hiçsinde-de ýurt dagamady. O Gitler faşistem ölüp gitdi dagamady. Nemede ölüp gitdi, Stalinem ölüp gitdi dagamady. Hiç bir O bizde diktator de ýok. var bir wagtlar ýaş ýaşulular bardy-da, o biz çagakak. Olar kän zadam diýme seredende düşünýärdik näme diýjek bolýanyny. Ýa biz dogry iş edýäsmi ýa ýalňyş iş edýäsmi. Şu bir ser nemeräk bir kellesini galdyryp seretse düşünýärdik. Indi bu wagtky ýaşulularymyz biziň öňümize çagalarymyzyň agtyklarymyzyň öňüne çykyp ýalan sözleşip otyr. Sakally zatly. Nädip ondan men o ýaşululary hormat sylag etmelimi? Molla diýeniň molla bolmady, ýaşuly diýeniň ýaşuly bolmady. Şahyrlarymyz o artistlerimiz o aýdym aýdyşyp otyrlar oňa. O Gözel Şagulyýewamy ýa Gözel Aşagulyýewamy ol oňa goşgy goşup otyr. O Jemal Saparowa ejem kakam diýip otyr. Bilýäňmi bu zatlar bar eýleki artistler onda Akyş Sapara näme gerek. Bu bu zatlar bar hemme zat ýykyldy-ow bilýäňmi ol bir bu ýurtlar ýani menä näme diýjegimi bilemok şo zatda şo ýurtda näme bolýanyny bilýäňmi. Hawa. Gözel Şagalgulyýewa. Olar şoň arkasy bilen elitka aldylar, jaý aldylar, olar özlerini bilýär. Jemal Ýok, Saparowa agşam bar, öýüne bizden barýandyrlar däl-ow. aga, Halkyň şo zat, derdi, şo problema. aýdan sözlerinden başga soň öýüne gelip näme çagalarynyň ýüzüne seredip bilýärmika? Ýa bu çagalar diýenokmyka, eje, kaka, şeý diýdiň-aý, bu nähili bolýar-a diýenokmyka? Bu Ýok, zatlar ýaşuly. Näme üçin diýsinler, olaryň çagalary dok garny, maşynly münýärler, hiç zat alada edenoklar. Şonuň üçinem başymyza gelýän problemanyň hemmesi biziň birek-biregi äsgermedigimiz üçindir. Çünki bizler goňşymy goňşymyz aç ýatyrka biz dok otyr. Şondan biziň başymyza gelýän hemme zatlar. Hakyky dogry aýdýaň inim, dogry aýdýaň inim. Hum. Ha. Egoist. Biz bar ol bilýändigini bilýän ol ýaş wagtka ejemiz çörek bişirende iki sany çöregi artykmaç bişirip şu kesip kesip paýlaýardy. Aý bir janymyzyň saglygy ýurdumyzyň asmanynyň dury bolsun näme näme diýip. Çörek paýlaýardylar. Indi o zatlar ýok inim. Çöregini iýmäne tapanoklar. Bileňmi özem ine ýurdumyz dä ine dördünji ýerdemi näme baýlykda otyr. Şo türkmen halky işlemände-de şo gününi görüp gününi görebiljek halk bolmaly. Ondan bärde bar-a bu zatlar bar-a konkretno etmeli. Bu aý ol ýaşuly, ol ýaş kiçi, ol bilýä, o bilen oňa zat ýok. Bärde bir kanun bolmaly öz araňyzda. Şu zatlary etmeli, etmeli. Sen ýaşuly bol, indi ýaş kiçi bol, sen molla bol, mollum bol, kim bolsaň bolaý. Eger watan üçin, ýurt üçin etjek bolsaň, şony etmeli. Häzir ýaňky aýdanym Nury ol bir bärde bar-a, seň çagaňam bolmaz, eneň-ataňam bolmaz, hiç kimiň dogan-garyndaşyňam bolmaz. Ilki ýurtdan başlanýar hemme zat. Şo ýurduň bolmasa hiçisi bolmaz. Magtymgulyň bir aýdan sözi bar, 40 ýyl maýa gezinçäň, bütin bir ýyl ner gezgin diýýär. Şo bolmaly indi. Bäzi bizde maýa-da däl hiç zadam däl ýaşa. Adamlar o ýerde gul, batrak. Agam Türkmen türkmen halkyna milleti biz näçe gezek çagyryşlar etdik agalar goýuň şu işiňizi bar işiňiz şuny ediň şuny edeliň şuň üstüne ýapyşalyň şu 40 ýyllap kösenjek ýetjek nemäňe bir ýyl köseneliň şeýdip şuny düzedeliň ondan soň şu 40 ýylda ýetjek ýoluňa bir ýylda ýetip bolýar Türkmenistany düzedip çünki biziň baýlygymyz gelýän hazynalarymyz gaty uludan gelip otyr ýöne krandyň başynda iki sany ogry oturansoň Bize damjygam ýok, damjyk. Onnoň. Ýok, damjyk bolar, ýöne şu esasy ýaňky agzybirlik gerek Nury. Biri-birimiziň nemämizi, bir tanapymyzy çekmegimiz gerek. Birazajyk. Birek-birime hormat, goý kiçi bolsun şol. Goý uly bolsun, bu goý dokumendi şoň instituty gutaran bolsun, sen şkoly gutaran bol, orta mekdebi. Her kim öz etmeli zady watan üçin. Men watan üçin edýän, men özüm üçin edemok. Şu derejede pikir edibilýän adam bar bolsa, onda edersiňiz bir iş. Özem bar-a seret agam, agzybir halky goňşy duşmanlaram gören wagty üstüne çozmana gorkýar bilýäňmi agzybirligini görse. O zatlar diýlip gelýän zada görýäňmi bir wagtlar nirde tamdyr köp bolsa şoň çozar ekeni az bolsa çozmaz ekenler zat diýilýär. Ana şo zatlar öňden edilip gelýän. Çozmaka bir tamdyr barmy ýa köp tamdyr barmy seredýän ekenler bir tamdyr bar bolsa degenok ekenler. Şo zatlara bara Häzir welin duşmana açyk ýagdaýda dur Türkmenistan bilýäňmi? Birek birek esasy şu taýdan başlamaly. Özüňden başlamaly. Ol bilýäňmi 5000 kilometr ýaşap o ýaşap oturan ýerdäki adamlary gygyryp sen hiç zadam etmeýär. Eý Allajan. Özi şu taýdaky adamlar etmeli ony. Şu eger-de Türkmenistanyň Eger-de Türkmenistanda diktatura aýrylsa, normalnyý hökümet gurulsa wara, bize ýurdumyza inwestisiýa etjek adam gaty kän, kompaniýalar zatlar. Prosto hiç kim inwestisiýa edesi gelenok, sebäbi diktatura näçe kompaniýany kidat etdiler-ä elinden alyp, o zat edip, puluny tölemän zat etmän. Sebäbi adalat ýokdugyny bilýärler, şonuň üçin hem hiç kim inwestisiýa edenok. Eger-de adam hukuklary berjaý edilse, Eger-de hemme şertler döredilse, adalat bolsa ýurt gül ýaly bolýar. Prosto şular krantyň açdylar agzyny i kranty sorup otyrlar bara. Akan damjalaram agzyndan halka damyp otyr. Hemme zady özleri iýip otyrlar. Şoda wah janym şoda bar bol şoň Ol üçin. iýenem iýenem iýeni welin o bolşuna-da üstümizde kellämizde şänik döwüp otyr. Iýenä iýeni. O bolşuna-da telekeçilere indi bankdan konwertasiýa bermän otyr. Daşary ýurda çykyp işlejege oňa ýol bermän otyr. Internet diýseň internete ýol bermän otyr. Çünki häzir sen söwda biznes etjegem bolsaň internet gerek. Daşary ýurtdaky men naýyn bar-a şo fabrikada işleýärkäm klientlerim bilen gürleşýänçäm ölýädiňmi diý düşünişibilmän. Bak buk bak buk. Тебя не слышу. Gürrüň ýarsa ty меня слышишь? Я тебя слышу. Теперь слышно? Да, слышно. Нет, sli. Gürrüň ýarsa şol diňe. Birinji bilen. O, alo, alo, слышишь меня? Alo. Şeýdip söwda edilýärmi o? Hiç zada ýol ýok. Aýtjak zadym şol indi. Men-ä kän bir çykyp gürläp ýören adamam däl, ýöne diňleýän-ä. Diňläniň gowy köp gürläniňden. Bilýäňmi, men-ä diňlemäni gowy görýän, kän gürlänimden. Ýöne käwagt käwagt bir içiňdäki zady aýdasyň gelýär-de. Bilýäňmi, ol ýüzi ýüzüňi açyp gürlemek ýa ýene etmek. Meň ýöne ýüzüm açylgy däl, meň ýöne adym, familiýam üýtgän zat ýok. Bilýäňmi? Ol ýüzüňi açyp gürlemek, ýene etmek o zatlar ladno her kimiň öz nemesi. Islese açsyn, islemese açmasyn. Ol ullakan bir neme zat däl ol. Gorkaklygam däl ol bir ýa bir namartlygam däl ol. O zatlar hiç ol. Esasy ýöne şu taýda öz öz agzybirligiňiz gerek şu taýda. Şo bolmasa hiç wagtam bolmaýar indi. Hiç wagtam bolmaýar. Bu wagtky edilýän zat o Halmyrat Söýün oppozisiýa diýilýän adamy şo wagtky oppozisiýalary kül eden şo Halmyrat Söýün. Oň ýanyna baryp bir zat diýýär. Özi. Şwesiýanyň bu se bir ýerinde ýaşaýar. Şo o wagtlar diňe Azatlyk radiosy bardy. Şo taý Praga gidip adamlary ýamanlap gaýdýardy. Bilýäňmi? Adamlar kül etdi şu taýda. Her adamyň ýanyna bir zat diýip, bir zat diýip, kül edip gaýtdy şo taý. Şeýdibem dagap gitdi. Oň ýaly Häzirem bolmaly şeýdip däl. oturanlar bar-a, häzirem biziň biziň ýaşlarymyzyň hem içinde döredäýin olar. Ýagny. Ol şol aýdýan şo Halmyradyň ol okuwy şol. Şondan galan zatlar ol. Ýagny oň üçin bar o zatlary siz düşünýän birentek düşünýän düşünýäňiz-ä şo zatlara. Her her biriňizem düşünýäňiz. Şoň üçin bar ol Ýaňky aýdanym inim, sen ol kiçilik bolaň ýa sen kiçi bol ýa özüň pes tutdugyň ýa ýene etdigiň däl. Şo birek-biregiň ýanyna bar, jaňlaşmaly, gürleşmeli, duşuşmaly, näme etmelidigiňizi. Mälik aga şuny ýaly bir pikirim bar. Häli muny dogrusyny aýtsam bir-iki kişi bilen gürleşip sowet alyşjakdym däne. Indi şu taýda aýdaýyn sizden siziňem bir pikiriňizi alaýyn hany. Mende şunýa bir pikir bar. Aýratyn bir özümiz diaspora şeklinde bir kasa etmegi düşünýän. Kasa edip aýda mesele aýdaly şu çilime-de berýäs-dä. Bir 20 dollar, 30 dollar her kim kişi başyna atyp dursa, ine şuny ýaly ertir birigün 100 kişi, 200 kişi hadi gidelim diýende biriniň bilet puly bolmaýar, biriniň ýene bir zady bolmaýar-da, gitmäne ýagdaýy bolmaýar. Şonda öz-özümizi finans edip biler ýagdaýda bolalym ýa-da ine bize ýakynlardan biriniň aýdaly tutuldy, bir zat boldy, adwokat neme eder ýaly yzyndan tutar ýaly. Şu öz-özümizi finans eder ýaly diaspora şeklinde bir bir zatlar etmegi düşünýäs-de. Siz nähili görýäňiz? Hiç bolmasa şu taýdan bir başlangyç etsek. Ýa Ýewropadan ýa-da Diýdim ony Amerikadan gaty etmeli gowy o. zat Men edýäň. Ony Türkmen gowy dernek bu açdym. 2001-nji ýylda biz açdyk şony. Ine Mertebe diýip bir politiçeskiý gurama açyldy şu taýda. Öz türkmenlerimiziň arasynda. Şonda her kim on dollardan şo her aýda obýazatelny goýmaly. Hawa, hawa, şol ýaly. Hawa. Şony edildi men şu taýda. Birki sapar şo Türkmenistanda şu Arzaryň maşgalasyna ýenesine oňa muňa birki sapar kömegem edildi. Soň ýöne aýdýan şo Halmursa Almyrat seni kül etdi. O mertebäňem Adyna geçirdi, içindäki pulunam öz eline, samolýot oňa giden boldy, muňa giden boldy bilýäňmi? Agam Soňam Halmyrady öldürer ýaly etdiňä ýöne Hudaýar özümem has gowy görýän adamym şo. Ha. Bilýäňmi, Baryp ol gaýdar ýaly kül etdiňä şol ýaly. Kül etdi. Ana şo gurama şindizem dur şol ana. Indi şol meň guramam diýen bolup gürleýärdi bilemok. Indi näme Ýok biz Meň kellämde şun ýaly, muny öň bir Nury deňedi dernek açyp. Meň kellämde indi ony birazjyk gelişdirmek nähili. Nurynyň eden işinden maňa ýakany şu, her hepde çykyp näçe pul ýatdy, nirde dur, kime harjandy şony aýdýarsyz-a Nury. Men ine, häzir Talybyňam habary ýok dogrusyny aýtsam, Nurynyňam habary ýok, hiç kimiň habary ýok. Ýöne öz kellämde pikirläp ýördüm-de. Men muny talyba, talyp indi haýyr-sogap iş edýär-ä, ondan daşary aýratyn talypda dursun şo pul diýip. Sebäbi men-ä ynanýan, oň üçin diýýän. Talypda dursun, islän wagty ine şunýa bir ýagdaý bolanda talyp çykaryp neme eder ýaly. Ýa onuň daşynda Şuny ýaly bir neme. Çykybam hasabat Karoçe. bermeli däl-ow. Çykybam hasabat bermeli däl, ýaman ýalňyş zat. Giç. Tagam beren adam haýyr-sogawat diýip berýärmi şu şu ýola diýip herekete diýip berýär-dä boldy. Hasabat. Hasabat Ýok, bermeli. Bilesiň bu gelýärmi? Jaň et. Hawa, jaň et saňa neme edeli. Ýöne Ýok, bu talybyň haýyr-sogap işinden aýratyn meniň diýjek bolýanym. Onuň daşynda bu diaspora şekilde-de onuň üçin. Onuň daşynda men karoçe açyk aýdaýyn-da, ýurduň içinden bir-iki sany adamlar bilen gürleşip zat etdik. Olar karoçe birazjyk nähili diýeli meselä gowy bir informasiýa ýa-da bir zat aljak bolsaň ýaňky siziň aýdyşyňyz ýaly watansöýerlik ýa-da patriotizm onun ýaly bir zat galmandyrda diňe pul soraýarlar häzir maňa bir zat bolsa men näme edeýin zat diýip ýa-da meň maşgalam bakyp biljekmi men köçä çyksam zat diýip şon ýaly adamlaram bar ýöne ýurduň içinde bular ne polis diýä. Ýa-da wezipede işläp ýören adamlar. Men diýýär köçä çyksam maňa bir zat bolsa maşgalama bakjakmy siz zat diýýär. Ýa indi hawa-da diýip bilemzok, ýogam diýip bilemzok. Indi men özüm gürleşenim üçin. Sebäbi häzir hawa diýip aýdarsyň, birem on kişi bir zat eder, olara-da bir zat bolar, on kişiň maşgalasyna bakmaly bolýaň-da. Seret, Baky, Baky, şu wagt men bar-a, iki gün, iki gün öň men, maňa hat geldi. Men aýtdym-a diaspora başladym diýip. Men bar-a, öz, öz jübimden men ne şu taý erkek gürrüň 7000 dollar pul berdim buhgaltere diaspora üçin. Bärde sebäbi Amerikada diaspora açmak üçin buhgalter giden iş edýär. Haýyr-sahawat açamda, fond açamda, ondan birazjyk pesräk gitdi. I şu diaspora üçin kän iş gitdi. Sebäbi diaspora üçin ofis gerek düşünýäňmi birinden o obýekt alyp zaý edip. Iki gün öň maňa o zat geldi, mail geldi, şto hat ugradypdyrlar uje. Sebäbi bärden nalogowydan açjak bolsaň nalogowydan rugsat almaly IRS-den. Nalogowydan rugsat almaly. Şo nalogowydan hat geldi maňa iki gün öň. Siziň dokumentleriňizi kabul etdik. Decision, rişeniýe diýýär-de, rişeniýäni ugratýas diýýär size. Indi men şoňa garaşyp otyryn, inşallah şo geldigi göni açýan men. Uje açylýar. Soňam Inşallah ýöne Inşallah. indi Mäli aga aýdyp bilmedik zatlarym bar. Ine Nur Nurda siziň telefonyňyz bar bolsa bir WhatsApp grupy edip zat edip bir gün gündiz oturyp bu zatlary gürleşelim. Efirde aýdasym gelmeýär dogrusyny aýtsam bir iki sany neme bar. Ine ýöne bärde meniň diýjek bolýanym bir talyp däl. Amerikada oturan käbir oglanlarymyza iş düşjege meňzeýär. Şunçasyny aýdaýyn-da häzirlikçe. O taýda oturyp diňe efire gireniň bilen bolanok-da, sebäbi barmaly ýerleri bar. Ýaňy siz aýtdyňyz-a bir-iki sany adamlar bilen görüşmeli, etmeli zat diýip. Şol ýaly adamlar bar hakykatdanam hä baryp, ýöne onuň üçin önje biz diasporany güýçlendirsek, birazjyk aktiw hereket edýänimizi görkezsek, şol adamlar özlerem bize gelýär. Özlerem bize gelýär. Sebäbi men munuň praktikasyny birazjyk bilýän-de, geçmişde bir ýaşap gören bir zadym bar. Onuň üçin. Ýo bilýäňmi oglanlar siz tüweleme malades biziň türkmen halkymyza bir bir sapsimem gömük halk däl bir edibilýän iş edibilýän halk ýöne şoňa birazajyk bir ýol berseler etmäne şo zatlar indi siz daşary döwletde ýaşap ýörsiňiz siziň mümkinçiligiňiz bar tüweleme kelläňiz gowy işleýär Edibermeli koneşno, näme üçin etmeli däl? Ony ediň. Bir adam bir kömek etse şonça. Ýöne şu eden zadyňyzy şu ýürekden ediň. Esasy esasy ýürekden etmeli, bilýäňmi? Şony aýdyp bolsa-da bolýar, bolmasa ýok oň ýaly etmeli bolarmyka? Bolar şol, ony etseň. Ýöne samyý glawnyý от duşy nado delat ýo. Çesny nado delat. Ýok, Prawilno munda Da prawilno aýdyşyňyz mo ýaly Da prawilno Aýdyň, mo aýdyň. Da prawilno wsё может. Все может правильно говорить. Но надо быть настоящим, понимаешь? Я могу правильно быть. Nury, bana oturan hemme kişem правильно может. Но это правильность, это не дело. Надо быть настоящим. От души надо делать. Думать. Agam Вот at düşi edildi-la ýagam şol dernekde meniň gaty göwnüm galan ýerlerim boldy-da. Şonça Aý iş ýene-de Nury indi bu seret men häzir bärde diňe öz töhmetler pikirimi atyldy aýtdym-da. agam men o wagtlar ýaňy ýola çykan adam özümem Ýok, Ýok. koneş, koneşno, adam ýalňyşman bolmaz Nury. Ol zatlary hemme kişi Töhmet atdylar ýalňyşýar. agam ýalňyşmakdan däl aga men o pullary men özüme hiç hili özüme geçiren ýerim ýok agam. Ýöne bir Ýok, geçsin, geçme pul hiç ýok jigim. Sen Nurjan sen şu bir pul üçin zada etjek adam bolsa erkek bolsa çyksyn-ow etsin-ow şony pul üçin edilýän bolsa-da. Bular. Ýok, o zatlar bar-a, ýöne gep ine şu wagtky oturan oglanlar we seniň birnäçe müň manadyňdan ýa dollaryňdan gymmatly oglanlar otyr. Edibilj etjek diýip oturan oglanlar bar. Şolar ýaly oglanlar siz sen hakykatdan hem iş görkezseň, ýaňky bul oglanyň aýdyşy ýaly, olaň özleri geler. Hä, şul oglanlaram na samom deli edýärler. Bu wagt ýöne bilýäňmi, her kim bir bir ýerde mikrofonyň arkasynda hemme zat edip otyrlar. Ýurdy parlament parlament döwleti edip otyrlar. Biri ýene bir zat edip otyr. Biri ýöne prosto sögüp otyr. Aý sen eýdýäň, beýdýäň, seň ogluň beýle, gyzyň beýle. Ol iş däl indi. Ol prosto. Bilýäňmi? Prosta haýyt etmek bir az. Ol işem däl, hiç zadam däl. Ol ol bolanok hiç zat. Ol sen ol agent diýýäňiz, näme içaly diýýäňiz, näme diýýäň. Bilýäňmi agent ne kagda ana bolýar. Haçanda iş edilende agent bolýar. Iş edilmese agent nämä gerek? Prosta ol bir adamyň ýüregini bulamaklyk. Ana başga zat ýok o ýerde. Agent Türkmenistan üçin agent nämä gerek? Ol bolup durşuna Oň üçin agent gerek däl. Günde 2 saat efirde otursak ýetýär diýýäňizmi? Türkmenistan agent. O zatlary özüňiz bilýäňiz-ä näme ony. O ýerde Ýok, agendem indi Nury hakly, ýöne bärde men Mälik aga öz pikirimi aýtdym-da, indi bärde koneçne bu bu goşuljak oglanlaram men edip bilýän, kemçiligi bar bolsa üstüne goşup bilýän ýa-da ýalňyşym bar bolsa düzedip bilýärler. Bu meň öz pikirim-de häzir men kellämde etjek bolup ýören işlerimden biride. Teklip etjek bolup ýörendim-de. Aý näbileýin özä bir seretýäň egindeş diýip görsüň Türkmenistandan bir şunýalak türmede biziň bir aktiwistimiz şeýdipdirler diýýäň welin çykyp bärden biri özüňki oň adwokatlygyny edip otyr. Aý bize käwagtlar haýran galýan adamlar nädip bu dereje ikiýüzli bolup bilýär nädip bu dereje Hä, birem şun ýaly bir Şeýtan bilenem dostlaşyp bilýärler. Birem şun ýaly bir neme bardy. Eee nähili diýen men bir woýennyda bolýar-a ine rütbe bilen gelýär-a ine şol ýaly bolmalymyka diýýän biz meselem diaspora gursak. O men senden köp bilýän, şoň üçin men neme ýa-da men ikimiziň görüşimiz, düşünjämiz bir bolmaly diýen zady galdyrmalymykak diýýän-de. Ony ýurda baransoň düşünişmeli. Görüşip, düşünjämiz bir bolmalymy, ýokmy? Dogry aýdýaň sen şony. Men köp bilýän ýa sen az bilýäň ýa olar ýaly zat gerek däl. O zatlar şeýtdiň ondan şo ýerde-de gutarýar. Men ine bir zat aýdyp bereýin, ine primer. 2001-nji ýylda şu taýda Azerbaýjanyň ähli oppozisiýalary konferensiýa neme etdi, gurnadylar. Şo taý 700 sany adam geldi. Orta Aziýadan geldi, Amer hemme ýerden. Özbekler, gazaklar, aý gaty kän neme geldi-de. 700 sany adam. Ondan meň o goňşym bir azerbaýjan ogly Mälik diýdi. Senem isleseň diýdi, senem çagyrdaýyn diýdi. Ondan tribuna çykyp gürlemeli-de. Her kime diýdi, 700 adama bäş minutdan, bäş minutdan söz berýärler. Isleseň diýdi, senem kak Türkmenistanyň oppozisiýasy ýaly ýanyňda adamlar bar bolsa çagyrdaýyn diýdi. Menem ondan aý Şirala jaň etdim, ony oňa muňa jaň etdim, Şirala aýtdy, men diýdim, Pragada men gidibiljek däl diýdim. Aý Halmyrady alyp gidäýsen aý diýdi, şo gürlemäni gowy görýär diýdi. Aý bolýa. Onda Halmyrada birem Norwegiýadan bir Annaguly diýip bir Eýranly türkmen adam oglan bar. Şu wakany gowuja diňläň watandaşlar men Şwesiýadakam gürrüň berdi şu wakany men gaty gyz. Onda gitdik muňa üç bolup üç sany. Ine bardyk welin Elimize bäş minut, bäş minut, bäş minut wagty, her kimiň özüniň wagty bar. Sagat näçede, näçä çenli çykyş etmeli. Aý, men-ä ol oglana diýdim, Halypa diýdim, maňa şu bäş minudyň gerek däl, men tribuna çykyp gürlejek adam däl diýdim. Entäk çykan adam däl men diýdim. Halmyrat aýtdy, maňa ber diýýärdi. Olam eýleki Annagulama aýdýar, maňa ber diýýär. Ow, hany aýtsam boldy biriňiz alaýyň tapawudy näme? Ýok, maňa ber diýýär. Halmyrat aga diýýär, sen eýranly diýýär, seň diýýär, düşünjäň pes diýýär. Men saňa sen gürleşmeýäň diýýär, sen gürläp bileňok diýýär. Olam aýdýar, sen gürläňde ýalan sözleýäň diýýär. Men gürlejek diýýär. Indi ikisi uruşýar, haw, şu bäş minut. Bäş minut gürlemäniň tribunada ikisi öz aralarynda uruşýarlar. Biri-birine diýmedik zatlary ýok. Şu ejesini bajysyny goýmadylar şular. Şu 700 sany adamyň içinde 3 sany türkmen bolup masgara bolup gaýtdyk. Özem 3 sany türkmen 700 adamyň içinde. Men şonda diýdim, aý bolupdyr biziň bu halkymyz diýdim, nähilidigini. Ana şoň ýaly inim. Ondan şol birine pes, birine beýik, eýle beýle diýseň ony gutarýar. Üç sany türkmen bolup bir öýde bir iýip içmeli, oturmaly, turmaly bolup. Men o bolsa men barjakda. O bolsa men oň bilen çöregimi iýjekde. Ana şeýdip masgara du, üç sany bolup duw-dagan bolup gaýtdyk biz. Herimiz bir maşyn bilen. Bir poýuz. Kan adamlara özlerem bar o ne o neme Ýo. o bir türküň kanalynda görmedikmi şony şo taýda-da bir çala ujuny görkezdi aha häsiýetleriniň näletdigini. Neýse men çykaýyn. E, Talyp sen aýdyber. Sen aşakdan diňläýin-de men zarýadymam gutaryp barýar gaty görme özüm. Daşarda aýlanyp ýörün bu saatda. Bolýar sag bol. Aha, soň gürleşeris. Diňleýän ýöne aşakdan diňleýän. Sag boluň watandaşlar. Eger-de, eger-de biz bar-a, şu häzir Türkmenistana gowy kömek edip başlasak öz halkymyza, onda halk bizi görer, hakykatdan bular daže biz ölsegem, şu şu ýolda biz daže şehidem bolsak, bular biziň maşgalamyzy goýmaýarlar. Ýalňyz goýmaýarlar, po-lýubomu şular da ederler diýip bize ynanarlar. Elhamdulillah, sagym şu wagt Allaha şükür. Men bar-a bir zat aýdaýyn. Şu tiktogym mende pozulla tiktogym. Näçe ýüz sany adam aýdaýyn. Instagram açdy o meň üçin bilýäňmi meň instagramyma girjek sen sen gözledik sen tapmadyk tiktokda instagram açdyk. Men begendim o. Men aýdyp otyryn adamlar. Men şul işe başlan wagtym haýyr sahawata. Men Allaha dileg etdim. Men diýdim seniň razylygyň üçin edýän diýdim şuny. Ýöne meni adamlaryň ýüreginde diýdim meni söýdür diýdim. Men şeýdip doga etdim. Hem Allah hem özüni maňa em berdi hem-de adamlaryň ýüregine saldy meni. Görýäňmi, esasy zat niýetli bolmaly gowy. Eger-de niýetiňde päk bolsa, eger-de halka hyzmat etjek bolsaň, ümmet üçin, musulmanlar üçin hyzmat etjek bolsaň, Allah Tagala hemişe kömek edýär. Nähilem bolsa bolaýsyn. Newažno sen şu ýolda ölseňem, zato sen ölümden soňra gowy nähili zatlar bar. Ölüm bul hiç, ölüm Allaha ýakynlaşdyrýar. Ölüm zat hiç zat, ölüm tak-tak hemmämiz ölýäris. Ýöne nähili ýaşap, nähili öljegimize bagly. Nähili ýaşasaň, şeýle-de ölersiň diýýär. Eger-de biz şunuň üçin, men-ä şu dogrymy aýtýan, ýo, inşallah ölmerin, eger-de, ýöne isleýän şu zatlary göresim gelýär. Ýöne ölsemem men daže gynanmaryn, çünki men öz watanym üçin, öz halkym üçin. Şu gün meni diýerler, watan dönügi, ertir zato meni ýatlarlar, doga ederler, dileg ederler. Näme er, erbet zatmy bul erbet däl ýa. Allany birazjyk tanaýan bolsaňyz bilýänsiňiz. Hiç hili gorkuly zat ýok bu ýerde. Ölüm oýanmakdyr diýýär Naborov. Ýa ölüm Ondan bir zadyň başyny başlasaňyz ugruna bolup gider. Bizde başlamana gorkýarlar bilýäňmi? Bir zadyň başyny başlamana gorkýarlar. Bilýäňmi, ol jaýy fundament guraňsoň, fundamentiň aşagyny edeňsoň, o ýokarsy galyp gidýär. Esasy şo fundament gurmak gerek. Sam glawnyý. Şo gerek bizde. Şony edibilenoklar bizde. Şoňa çekinýärler. Bir tuda bir bolarmyka, bolmazmyka diýip şoň alaky nemede. Ýöne şoňky ýaňky aýdyşym ýaly Nury, esasy zat şu taýdan başlamaly. Sen başla öňüni başla. Beýlekiler ol diýýäniňe neme etmeseň başga ilki eýleki ulurak ýaşulular bar. Nämede bolsa sen halkyň öňüne düşýäň. Hany agam adamlar hany gaýrat ediň dawaý indi boldy bu bu zat. Şeýle Şeýle welin Ýewropada biziň meniň garşyma göreşýär a ne dokument berýär. Bu dawno men diaspora açyp göreşip başlajak dogrymy aýtsam. Şu dokumentsizligem häzir birazajyk meniň işime päsgel berýär-de. Köp adamlar Dogry, seret. bilenok. Meniň bar-a Ýok. golodowka zat edip bular bilenem göreşip ýörün. Bular bilenem odinoçny protest zat edip göreşip ýörün. Dogry, seret. Bular meniň öňüme badak salyp otyrlar-ow şu wagt. Ýewropa Ýok, ol hökümeti seret Nury, men hiç saňa bir maňa men öz başymdan geçen aýagymdan zady aýdaýyn. çekýän ýaly. Men ony näme üçin diýýän, birazajyk şularyňam birhili şular biziňkiler bilen eli bar ýalak görýän käbir zatda. Seret Bilýärler, Nury şular men meniň häzir şu dokumentim düzelse ýene ýene diaspora açyp zat edip göreşip gitjek bolýan häzir şoň üçin spesialno BSN nomeri barda nalogowy nomer şonam berenoklar. Ol öňki sapar. Bolýan ýerimde türkler bardy. Olardan soradym siziňki nähili diýdim. Aý biziňkä geldi diýýä. Olaňky gelipdir. Nemesi, BSN nomeri. Nädip geldi diýdim mana. Aý özi geldi diýýä. Şu taýynyň IND-si ugratdy diýýä. Meňkini men näçe gezek baryp alybilemok-ow, nalogowy kod beräýiň-ow diýip alybilemok şu wagt bulardan. Ýa Görýäňmi düşünýän. adalatsyzlyk bularda-da bulara men şoň üçin diýýän-de araky käbir aýdýan sözlemde jany bolansoň aýdýan men. Ýo men saňa koneçno men saňa ynanýan men ynanman diýemok. Ýöne seret şu taýda bara Şu taýdaky ýaşap ýören türkmenler şu ýaşulular oppozisiýa bolup ýören ýaşuly. Barysy bulaň taýyn dokument bilen geldi. Onuň üsti bilen. Bilýäňmi? Bular ýöne gelende taýyn dokument olar ýöne ýurt haýsy ýurtda ýaşajak? Şwesiýada, Gollandiýadamy ýa Germaniýada, Amerikada bulara ýurt predlagaýt edýärler. Haýsy ýerde ýaşajak sen diýip. Bilýäňmi? Bular şeýdip gelenler. Bular siz ýaly ýa meň ýaly ol bir azul bolup, u bejens bolup ýaşan adamlar däl bul adamlar. Hiçisem. Men şu taýyk gelemde bejens bolup geldim-de. Dört ýyldan paçdy dört ýyldan soň deport aldym men. Özem şu dört ýylyň içinde şu taýdaky ýaşaýan türkmeniň paşt hemmesinem tanaýan. Tolko eýranlylar ýa owgan türkmenleri bolaýmasa, olardan hem tanaýanym bar. Ýöne Türkmenistanyň türkmenleriniň hemmesini tanaýan. Şwetsiýada. Haçan diýip, ha, Sen maňa gürrüň beren zadyňy gürrüň bersene agam, sen şonça Oturdyňyz duz iýdiňiz içdiňiz soň şu deport gelenden soň ýaňky Söýünowlar näme diýdi diýdiň saňa? Şu an şony aýdýan. Şu taýt gelen şu deport alamda bar. Şu taýda türkmeniň ählisi polnosty otkaz etdiler. Seni. Ha. Halmyrat Söýüne gön diýdi. Seň telefonyňam poz, jaňam etme, gapymdanam gelme diýdi. Halmyrat Söýün. Bolmasa duz iýip gatnaşyp ýörsüňiz dört. Meň öýümden çykmaýa ýatyp durup ýören adam şol. Görýäňmi? Ha. Gapyma-da gelme, telefonam etme, öýüň goşlaryny maňa ber diýýär, bilýäňmi? Sarony sen indi çykyp gitmeli diýýär-de, öýüň goşlaryny maňa ber diýýär. Galan türkmen ýekeje bir ana uly söze toba, men dogry zady dogry diýmeli. Meň adwokadym aýtdy, bir türkmen gerek diýdi, şo oppozisiýa bolup ýörenine. Şo Türkmenistanyň ýagdaýyny gelip aýtsa diýdi, galan zadyny men oňarýan diýdi. Olam ana Sapar Yklym gelip maňa şol ana Türkmenistanyň ýagdaýyny aýdyp berdi. Ýekeje adam ana şol adam. Indi özüň pikir edip gör, başga näçe sany türkmenler ýaşaýar şu Şwesiýada. Olar polnosty otkaz etdi. Gürleşmelem däl, jaňlaşmalam däl. Iki Akgül ýekede Saparam etmedi-ä. Ha? Akgül Saparam etmedi. Ýok. Aýdýan aýdyp aýdyp otyryn, hiç ses etmedi. Ýekeje bir ana şu Sapar bilen. Birem ýerli halk, birem orslar bardy iki-ýeke. Ana şolar etdi. Olaram öz meň tanyş ýoldaşlarym-da ors oglanlar. Ana şoň ýaly inim. Sen mydama türkmene gezek gelende şo bir türkmenden kömek geler diýip hiç wagt garaşmaly däl. Ha. Şony biz ana şoň ýaly şo derejä ýetdik. Ine bir aý ýarym aýdan soňam oturum aldym. Adwokat alyp çykdy-da. Ana şol adamlaryň erteden Jaň edip ne öýüňe gelip iýip-içip otyrlar. Men çyk git diýibilmedim-de, näme üçin geldiň-ow diýibilmedim. Diýibilmedim diýdim. Halmyrada diýdim men, näme o düýn-ä jaň eten etme, öýüme gelme diýip, bu günem törümde myhman garşylap otyryn diýdim. Aý bolýa-la erkek gürrüň etsene diýýär, ana. I boldy. Ýüzüne Şoň bilen. salgyt diýýäňmi binamys? Hawa. Şoň Ýöne üçin bar agam seret, şundan 4 ýyl öňüni men size aýdaýyn, şundan 4 ýyl öň siziň gürrüň beren zadyňyza mundan paçti 2000 näçinji ýyllar? Şo, şo bolan wakalar 20 ýyl öň bolan, şeýle dälmi? Mälik agam. Hawa, hawa. 20 ýyl öň bolan zatlar. Indi men size aýdaýyn. Mundan 4 ýyl öňem biziň türkmenistanlylarymyz biri-biri görse daşlaşyp ýörendi. Men Dubaýdan bilýän-de, Dubaýdakam kim kimi görseň sokup ýören. Daže türkmenleri işe alanokdylar. Türkmen firmalary bar. Käbir türkmenler restoranlary bar käbirleriniň. Işe de alaslary gelenokdyr. Bir-birinden gaçyp ýörendir türkmen. Şundan 4 ýyl öňem daže. Şu soňky 2-3 ýylyň içinde gaty üýtgedi agam. Ýagny men şu ildeşlerimiziň hassalara edýän birek-biregine kömeklerinden bilýän. Aeroportda bilelikde gygyryşyp protest edişinden bilýän. Meýdanlarda protestlere çykyşyndan bilýän agam. Indi öňki türkmen ýok agam, düzelýär. Umydym bar meň agam indi. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Şoň üçin häzir ýagny on bäş-ýigrimi ýyl barada gürrüň ýok agam, o wagt dogrudyr agam. Häzir dört ýyl öňki türkmenem ýok, aň-düşünjesi üýtgedi, birek-birege ýardam edýärler. Häzir şu nemäň üsti bilen men käbir wakaň detalyny gürrüň berjek däl, ýöne Talyba, onsoň Rich Line-a Birem risk saňa ullakan minnetdarlyk bildirýän ýene-de bir gizlin gahrymanymyz oňam ýurduny aýdyp biljek däl çünki özi aýdylmagyny islänok bir ildeşimize gaty gowy kömek etdiler sag bolsun minnetdar wagty sagady gelende detallary bilen elbetde mümkinçilik dörände aýdylar. Ýöne şol edildi. Sag bolsun hemmesine. Alla ýalkasyn. Ýagny birek birege kömek etmeli ýerinde derrew tüweleme her kim bir ýerden tutýarlar. Onnoň bir zat bar Nuryş, kömek diýlende bar-a, ine ine türkmene gowy zat o kömek etmek birek birege. Ýöne bar-a Adamlar adamlar öwrenmeli däl şony. Mysal üçin, o Türkiýede bol, aýna ýaraman ýatyrda bar kömek edeliň, ol o ýerde näme, bilýäňmi? Şo kömek bara ol bir bir personal kömek bolýar. Bilýäňmi? Kömek etmek üçin bara şo çykdajy edilýän zatlary bara obşy obşaga goýup Ýaňky ol oglanyň aýdyp gidişi ýaly bir fond açyp ýene obşi kömek etmeli. Ol ýöne personalny kömek etseň halk adamlar bara ol çykyp gidip otyr oňa-da kömek tüweleme iki millionmy nämemi türkmen bar daşary ýurtda ýaşap. Sen haýsy birine kömek etjek oň. Bilýäňmi? Oň üçin obşi kömek etmeli. Ol Hawa. Hawa, ýöne şu şu jemgyýeti emele getirýär agam. Şol şu personalnam bolsa, obşi diaspora bolup etsegem adamlaryň birek-biregiň ýanynda durmagy, el uzatmagy jemgyýeti emele getirýär. Biz intäk jemgyýet bolmaly. Biz türkmenistanlylar ýönekeý bir watandaş, raýat bolup ýördük, indi jemgyýet bolup otyrys. Jemgyýet diýmek biriniň başy bir derde girende Jemgyýet bolmak üçin ýaňky diýenimi etmeli Nury. Her kim birek-bireginiň bir gerdenini almaly. Birek-birege geçirimli bolmaly. Bir söz diýse iki söz diýmeli däl. Gaýrat et, ýumşak gürleşmeli birek bilen. Aby aby diýýär-ä türkler birek-biregine. Ana şoň ýaly bolmaly. Bir hökman şony etmeseňiz, şol bir zat diýse senem iki zat diýseň, ol üç zat diýse ýene bir, ana ol bolmaýar ol. Bilýäňmi? A Ol onuňam dogry goşulýan, dogry aýdýaň, diňe maddy tarapdan däl-de, häsiýet tarapdanam birek-birege ýumşak ýene bolup jemgyýeti emele getirmeli. Men Esasy ýöne men şu häsiýet aktiwizm gerek. ýolunda bir zat aýdaýyn agam. Aktiwizm ýolunda bagyşla bolýun käbir aktiwistler bar-a, özlerini ol piliň gulagyndamy, keýigiň şahynda hasaplaýarlarmy, asmandan asýarlarmy özlerini. Şol bir şolaň götünden neme edip ýörmelimikäkdir öýdýärler özlerini. O bir Indi bärik men çaga bolar-a, biz şoň götüne düşüp ýörmelimikäkdir öýdýärler. Ýa şo bärde bar. şolar bilen gowy et gatnaşjak bolsaň-da, şolar bilen hökmany suratda gaty erbet sypaýy sypaýçylap, diňe ýallakylap gepleşmeli-a. Ýagny men Ýallaklamaly bagyşla däl. bolýun 43 ýaşyma geldim. Menem adam belli bir ýere çenli meňem sabrym ýetýär. Ýallaklamaly Taşladym bara, boraý men-ä şony etjekgäl-aý indi diýdim. Näme nirde gopýan bolsa gopar-da diýdim menem. Ýo, Nury, ýallaklamaly däl-de, sen hakyky nastoýaşi adam bolup gürleşme. Ýallaklamak diýilýän zat däl. Birki ýyllykda şu taýk bir maryly oglanyna geldi, ol şu wagt Germaniýada ýaşap ýörler. Şu taýk geldi bolany şu taýdaky bir türkmene diýdim-de. Senem diýdim jaň et, geldiňizmi, sag-aman geldiňizmi, nähili ýagdaýlar, zatlar diýip, diý-dä diýdim-de, gözüň aýdyň gelen bolsaňyz diýsem. Aý diýýär, men jaň etmäýin, goý, olaň özi jaň etsin, men jaň etsem birhili bolar diýýär. Bilýäňmi? Ol şu taýda birentek türkmeniň bar-a düşünjesi Ýewropada ýaşasa, olarynyň ol wyşşy näme bir wyşşy eşelondaky adamlar diýip hasap edýär özüni. Ilki sen adam diýip ýa özi adam däl ol. Wyşşy eşelondaky bir adam diýip hasap edýär özüni. Şol adam öz şol birine jaň etmäni kiçilik görýär. Türkmende diýýändirler, Atly adam wozr ýaşyna seretmezden eşekli adama salam bermeli diýýär-de. Sebäp diýseň atly adam ýokarda bolýar-da. Şol kiçi şol adam eşekdäki adam kiçem bolsa atly adam salam bermeli. Şo zatlar ýöne zatdan diýilen zat däl a. Şo zatlary düşünmek gerek. Şoň Agam ana şo salam berjekle wah welin şo käbir zatlary öz aramyzda-da çözjek bolduk welin aý diýdi. Hawa Bilen gury durmuş ýerde diýilýän otyr da özi. Ýewropada ýaşap otyr. Aý diýdi sizler sizleri diýdi nämedenden goý diýdi dagasa dagasyn aý diýip ekrana çykdylar danym. Aý men-ä diýdi umydym ýok diýdiler-de yzynyň yzyny boka bulaşdyryp özleriçe gömüp gitdiler yzlaryna. Ne Aý Nury. sessiz-üýnsüz çykyp gidende-de bolýa eger şo umydy ýogam bolsa. Özem üns berip gör bizler henizem şu Nury ýolda bolýa. şo ýola Bilýäňmi çykanlar taşladylar-da gitdiler yzynam boka gömüp gitdiler. Ýa ras tak gitjek ekeniň görünjek däl ekeniň aý sessiz-üýnsüz çekde gidäý. Nury, durmuşda bir zat bar. Durmuşda bir zat bar. Sen maşyn sürüp sürýän adamda. Maşynda gidip barýarkaň ýolda her hileki ýollar çykýar. Çatryklar, daşly ýollar, asfalt ýollar, gamyşly ýollar. Sen maşyn şo göni ýoldan gidip barýarkaň öňden şo zatlar çykýar. E durmuşam edil şoň ýalaky. Sen şo prepýatstwalary geçip gitmeli sen. Bir ýerden ýuwaş sürýäň, bir ýerde tormoz basýaň, bir ýerde ýene başga bir zady sowrup geçýäň. Ana durmuşam şoň ýalaky. Her bir adamlaryň ýagdaýy hemme kişi bir adam däl. Indi ikimiz gürleşip otyrys, ikimiziň pikirimiz gabat gelenok-a. Ýöne birek-birege hormat goýmaly. Sam glawnyý wot eta. Bilýäňmi? Ýabana ýa bärde ýazyp oturanlar bar. Her kim bir zat diýýär. Sen şol zatlaň sen öz etmeli işiňi et. O ýerdäki diýýän adamlar goý näme diýse diýsin. Malçane samy haroşy otwet. Malçy, sesiňi çykarma. Ol diýse aý menem diýeýin-de diýme. Ana şoň ýaly bol janly. Sen halkyň öňüne düşýäň. Men diýip men gygyryşyp sögüşip bilerin. Sebäp diýseň men halkyň öňüne düşemok men. Ýöne sen halkyň öňüne düşýän bolsaň, sen geçirimli bolmaly. Bilýäňmi? Şo zatlara sen özüň düşünmeli. Agam geçirmeli la intägem köpüsine jogap beremzogam dogrymy aýtsak intägem. Bermede geçiriber, entägem geçir. Oturyp jogap berjek bolsaň ýene Ýene-de wideo çekip otyrlar, jogabam beremzok, ünsem beremzok, ýöne töhmet atýarlar ony ýaman agyr degýär, men-ä bilemok. Düşdi özem şu bile egindeş diýen adamyň-da, ýa-da şu ýolda bile ýöreýän diýen adamyň çykyp töhmet atýar, ýaman gaharyň gelýär şonda. Aý töhmet ine men saňa bir gezek jaň edip diýendirin töhmet. Dokument ýa neme pul şo zatlar sebäpli dur şo. Bolmasa suda beresim gelýär-de şo gep söz üçin-de. Ýok, men saňa bir wagt jaň edip aýdandyryn-aý, şuňňal şuňňal diýäraý Nury zat diýip ýadyňa düşýärmi? Hawa. Ha, şony men bilýän-ä kimdigini. Men bilýän, sen özüňem bilýäň kimdigini. Menem bilýän kimdigini. Ýöne men sesimi çykarmaýan oňa. Ha. Ol töhmet diýilýän zat bar, ol töhmet. Ol adamyň özüni görkezýär, öz terbiýesini görkezýär, kimdigini bildirýär. Bilýäňmi, men oňa sesimem çykarmadym. Töhmet edende meni görüp dur-a, gerek bolsa günde-günaşa görýär. Göni gelip diýmeýär ol. Bilýäňmi, göni gelip diýibilmez, ýeňsäňde gürrüň edip, olam bilinmeýändir öýdýän. Ol adamyň ýazşyny göreňde, o adamyň aýak yzyndan tanap bolýar diýilýär-ä. Şoň sözüniň äheňinden tanap bolýar kimdigini. Kimde näme çykjagyny bilip bolýar. Oňa ol göni üstünde tutmak däl oň. Aý menä Hudaý bardyr diýip Hudaýa tabşyryp otyryn, bu dünýede alyp bilmesem o dünýede alaryn iň bolmanda hasabym. Assa atybersinler töhmedini hem subutnama. Şoň ýaly zatlar bar-a, bileň Nury. Şoň üçin iliň öňüne çykjak bolsaň, adamlaň öňüne çykjak bolsaň, sen gatam görmeli däl, Neme-de görmeli däl, öz etmeli işiňi etmeli. Aý agam bolýa welin wara seret şu iliň öňüne düşýäs-da welin maňada mejburlyk ýok how agam ýany maňada mejburlyk ýok. Hiç men mejbur Ilem mana menem mana diýip gezibilýäs bizem ýöne şu şu Kim ýolda özleri bir iş etmeýän adamlar da how şu töhmet atýanlaryňam köpüsi özleri bir iş etmeýän adamlar Biz-ä meýdanda urlup, ýenjilip, ataka baryny iýip, derine gaçyp, urşup, gapylyp ýörüs. Yzymyzdanam tökmez atýarlar, oň gaharym gelýär soňunda. Özem özüň ýene şu egindeş diýýäniň, iki gün öň bile bir efirde ýa-da bir nemede dertleşip oturan adamlaň Üçülenji gün çykyp bolar-bolgusyz içiniň zäherlerini pürküşip otyrlar-a. Men-ä bar-a hiç kimem şu şu taýda bar-a hiç hiç adamyny doly tanamok-da. Ýöne ana ol Myrat Gurbanow-a nätdiler-ow? Ony agent etdiler. O Farhady näme Türkmenistana ugratdyrdylar, ýene etdiler. Näme şol-a? Şol oglan işlejekdi şony. Şony gollan bolsalar. Şoň agentdi, her ýyl zat diýip çykdylar. Ola bolma ola. Şol ediber, başarsaň-a kömek et, bolmasa sesiňi çykarma-da. O ony oňňal etmek bolmaýar ol. Hiç hem bolmaýar. Saňa-da diýseler olaňkam bolanok. Ýa ol Allamyrada diýse-de bolanok. Ýa ýene birine diýse bolmaz o zatlar. Ähliňiziň baryňyzyň etjek bolýan zadyňyz bir. Şonda-da hemmäňiz agzala birek-biregiň. Ýa häki diýşim ýaly üç türkmen öz aralarynda ýurt aýra, kontinent aýra, ýöne birek-biregi bir gürleşenok. Ana, şu wagtky şolam şoň malaky. Ýok agam olaň günäsi bar agam olaň ýüzüne görlük dälde. O günäsi bolmaz-ow, günäsi bolman bolmaz. Adam ýalňyşlyk edip biler. Goý etsin. Ol bilip eden däldir-ä şony. Şo Farhady berjek bolup duran däldir-ä şol oglan. Agam seret şunýalak diýäýmeli-dä näme ynha özüni kiçilik bilmeli däl diýip aýdyp otyrsyňyz-a. Çykyp ötünç soramak, diskussiýa geçirip bilmeli. Edenoklar agam, ýutuba çykýarlar agam, bir taraplaýyn wideo çekýärler. Ýagny aktiwistler bilen ýüzbe-ýüz oturyp gürleşip bilmeli. Bolýar TikTokda Seret Nury. Zoomda etmeli. Onam edenoklar. Bolgariýadaky Bolgariýadaky oturan bank. Balaý agam, men-menlik balaý olarda. Hemme kişide-de bar, her bir türkmende bar şol. Ýok agam hemme kişide şol. Hemme kişide ýok agam. Şu şu aktiwistleriň köpüsinde ine şu meniň gatnaşýanlarymyň köpüsinde ýok agam. Soragynam berip durlar, ine gelip meň üstümden prikolam tutup durlar, sögübem durlar. Men-menlik bolsa men şony etdirjekmi men? Etdirjek gel menä. Men-menlik bolsa. Haýsy etdirýär şony? Men näme üçin edýän şuny? Şulara nähili çydamlylygymyzy görüň ynha. Bize nähili adamlaram gelip nähili zatlar diýýärler. Diňläp oturyp şolar bilen düşündiriş berjek bolup gepleşip bilýäs. Maňa lýuboýnyň pretenziýasy bar bolsa meň efirime gelip meniň arkamdan töhmet atýan gelsinlerde maňa ýüzüme beribilsinler. Men näçe çagyryşlar etdim naborot geliňde geliň diýip. Ýo seret Nury. Bärde bar Gepleşip bilmeli biz. Her näme situasiýa düşsek düşeli. Ýalňyşlyk goýbersek ötünç sorap bilýäs. Sen özüň barada aýtma diňe sen. Obşy aýtma sen. Biziň Seret. opsiz aýna biziň aktiwistler Alyşer bolsun, Talyp bolsun, Baky bolsun, lýuboý gürleşip bilýär kim gelende-de. Ana Alşir diýilýän oglan malades. Men şonuň an çykyşyny halaýan. Ýöne o Bolgariýadaky bara bankir adam. Şoň daşyna näçe sany adamlar üýşýär. Bilýäňmi? Şony gollaýarlar. Näme üçin gollanoklar başgalary? Sebäp diýseň ol ol Hanamow dagam şoň ýanynda. Bilýäňmi şol adamlar näme şol adam bilen bolýa şu Berdimuhamet gidip şol adamy goýsaň şol şondan gowy bolar öýdýäň. Bilýäň o ýerde urup gaýtdy bärde dene Ol Helsinski fonduň nemesi bolup otyr. Hemme ýerde özüne neme tapýarlarda daşyna adam öýýär. Siziň her bir aýdýan sözüňiz bara, oňa Türkmenistandan habar almak gerekkä. Siziň her bir sözüňizi kak informasiýa ol Helsinski fonda satyp otyr ol adamlar. Bilýäňmi? O ýerden pul alyp otyrlar. A sen Bagyşlaň. Bagyşlaň sözüňizi kesjek. Ine serediň watandaşlar. Zaprawkaň içinde Wi-Fi bar. Geň görýän. Serediň şu. E hem gülkim gelýär. E bar. Daş zaprawkada bar ine zaprawkada. Ýöne bizde normal internet ýok. Hmm. Görkezen täzeden. Ana. Free Wi-Fi. Şoň ýaly inim bärde bara ol birek birek ýa şolar ýaly adamlardan siz neme etmeli. A gürleşmegi bara seret gürleşmegi kesmeli däl hiç haçanam. Gürleşmegi kesýäň-ä şondan soň başlaýar şu zatlar. Ýagny häzirem meň maňa töhmet atyp oturanyny bilýän. Hawa, meniň özümiň jaň edip şolar bilen gürleşmek isleýändigimi aýdas aýtmagymy isleýärler. Meniň şolara sypaýyçylyk bilen ýene jaň edip gepleşmegimi isleýärler. Bulam nämä oýarýar, näme oýarýar adamyň kellesinde? Hä, biz Nura Alagadan töhmet atyp başlasak, Nury çekinip maňa jaň eder, bize jaň eder, biz bilen gepleşer diýlen düşünjäni oýarýar. Men näre şona şony oýarýar. Onsoň haçan şolar bilen bir pikire gelmeseň, onda men ýene öňki boklugymy eder oturaryn üstüňe palçyk zyňyp, gyra geçip. Isleýäňmi şony diýen ýaly. Hawa, goý onda şo palçygynda ýaşasyn diýýän men-ä şoň üçin. Goý onda sen şo palçygyňda ýaşaber diýýän. Toýs men düşünje emele getirýär. Men jaň edesim gelýär. Men özüme kiçiligem bilenok. Ýöne bularda Gramatny gramatny aýal gyzlar bar bilýäň. Şolary ýanyňda çekmeli, şolary öňe tutmaly. Şolar şoň üçin men indi ol olar barmy ýokmy diýip hasabam edemok. O çykyp giden oglanlar bar, aramyzdan çykyp bok atyp oturan kirler. Ýa ýutubdan diňe halk bilen gepleşibem bilenoklar, halk bilen diskussiýa edip bilenoklar. Olar bilen men şoň üçin işimem ýok. Bana tüweleme illeşjemmiz efirimize gelip. Mollum diýdi, ýene gör diýdi. Ýaňky gelen aýal maşgala soraglar berdi. Berekella. Bize şolaram ýetik, şolaram bolýar bizde. Şoň ýaly, ondan birem şu çykyş edeňizde hiç wagt paýyş söz diýmäň-ow. Ol Farhat ogly diýilýän oglan ýaman erbet sögýärdi, gaty erbet. Ol oňňaly etmeli däl-ow, ol bir syýasadam däl, ol hiç zadam däl. Koneçno žalko şol oglany, gitdi ana şeýdip ony hökümet alypdyrmy bilemok näme bolanyny. Ýöne oňňaly etmeli däl. Ol oglandanam bir Oňa etdirdi agam, oňa etdirdiler, etmedi agam ol. Oňa-da şo ýanyndaky Perhat Genjiýew diýilýän etdirdi agam. Meň ýanymdady Farhat, meň ýanymda ýaman akkuratnyja çykyşlar edýändi üns beren bolsaň. Gowy-da ýöne bilýäňmi oňa sen diý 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 şu wagt men saňa diý diýsem diýjekmi sen şo sözi. Ol bilýäňmi ony beýdip aklamaly däl ony. Aý olam men men prezident apparatda işledim diýip şo prezident apparatdan apparadyň nemeleri öň işläpdir şolaň suraty zadam bar eken görkezipdir şo käbir prezident apparadynda işläp çykanmy nämemi bar şo Perhat Genjiýew diýlen şolaň biri şo haramzada prezident apparady. Gutaran ýaly ol bir şeýdip bir sögýär ol ýöne gidip otyr o beýle bolmaly däl o. Bu bolmaly däl, hiç hili bolmaly däl. Ony diýýän adamyň, gürleýän adamyň özi bilmeli. O gapdalyndan eý diý, beý diý, ol adamyň üstüne atmaly däl. Maňa Her näme bir diýdi bilýäňmi şo bir gezek Farhat? Ýok, men saňa aýdaýyn. Bir gezek maňa jaň edip, Agam diýdi, şu prezident apparadyny kän agzaýaň ony şony agzamaýda gaýrat et diýdi. Hä näme diýsem, Aý şu prezident apparatda käbir adamlar bize kömek etýä zat diýdi. Bize şolar kömek etýär diýdi. Onuň soň seredip oturýan welin, bu Bagtyýar Kurbanow diýip dos oglan bar, muň bilen gürleşdim. Şolaň ýanynda ýaşap gaýdan da welin, prezident apparatda käbirleri bilen şu suratlary şeýle telefondan görkezipdir-de, geçirmändir-de. Ynha men şolaň arasynda şolardan meň tanyşlarym bar zat diýip käbirleriniň suratyny görkezipdir, ýaňky Perhat Genjiýew. Indi seredip oturýaň welin, prezident apparatda meň tanşym bar, prezident apparatda biziň nämämiz bar diýip Farhady ýaňky gowy aldap özüne çekip, men seni aldyrtmaýan, men seni tutdurmaýan diýen bagyşla ony göt beren bar-a şo Perhat Genjiýew, haramzada. Şu Perhat Genjiýew diýilýän Farhady aldap Men seni goraryn, men seni olara bermeýärin, bulara şeýdip gürleşmeli zat diýip hemme zady gözüni baglapdyr özüne. Bolmasa, beh, Ýunus aga bu nemede boljak ýaly öýdýän welin, sygynma baş urmaly öýdýän zat diýipdir welin arasynda diýipdir-de şon ýaly welin. Gerekgä-how biderek onýa zada rashod çykardyp. Men seni bermeýän, tagam biz Türkmenistana gidýäs basym. Hemme kişi seret biziň youtube kanallarymyzy görýä, biziňkini görýä, seret diýip o reýtingi aldaýa muny. Reýting seret gör beýlekileňkiň nemesi ýokdur seret seňkä seret zat diýip. Tutuş halk seni gollap otyr, halk seni garaşyp otyr diýip. Muny aldaýa muny wara. Bulam ýaş oglan näme 32 ýaşynda näme tejribe bar how. Men men töwereginde bolsam ony gön Perhat Genjiýewi bir gün tutup urjak şo taýda şo şoň edil şu zatlar şo şo wagt bilen bolsam Farhadyň özüne jaň edip aýtjak a how samsyk sen kime ynanyp ýörsüň how diýip. Ýo sen wara şo wagt jaň edip aýtjak bolsaň şo wagt aý inim gaýrat etde sögmän gürleşir diýäýmeli näme üçin Diýdim-ä men ony. Diýdim-ä men ony. Ony men YouTube kanalda ilki gepleşmän ýör gezdik oň bilen näçe wagt bäri o Perhat Genjiýew hem men öň bir gezek Istanbuldakam gelsene bärik wapşe dernege diýemde gelibilmedi ol. Men seň edişime seret diýdim. Ondan soň ol oglan meni Farhada duşman etdi-de Farhat meň bilen näçe wagt gürleşmän gezdi. Oň kellesini alypdyr dany. Farhada-da gaharym gelýär. Meň ýanymda üç aý ýaşadyň sen näl meni tanamadyňmy indi şonça ýaşap. Soň gepleşip başlamdan soň men aýtdym, Farhat, şolar ýaly etmeseň, aý ýok agam, bular şo sögseň düşünýär bular. Şonda bolmasa düşünenok diýip. Eňek berenok-a, eňek berenok. Eňek berenok. Onam, onam şu gapdalyndaky, gapdalyndaky öwredýär oňa-da. Şuny ýaly etmeli. Adam, adamdan görmeli däl ony. Ol oglanyň özünden görmeli. Ol adam näme ony diý diýenine diýmeli ol bilýär-ä bir bäş ýaşly çaga däl-ä o bir Garan agany agyny saýgarýan adam-a. Aý agam sögende-de sögende-de sögüpdir bol konstitusiýaň bir maddasyny pozýa how sögdi diýip näme türmä dykyp öldürmelimi ony. E, sögüp duram ekende. Hawa meniň ertir prezident boldumda maňa sögdi diýip meni türmä dykyp ony türmede ýok etmeli däldir na. Ýok gep ondan däl oň bir prosta administrasiýa nemesi bar 15 sutkany basaýmaly ony bassalar başga neme däl gep ýöne şoň çykyşy bilýäňmi ol ol oglan öz abraýyny gaçyrýar şo ýerde giden halkyň öňünde şol hiç kimem bolan hiç kim bolanok onuň şeýdip gürleýän adamdan näme garaşmaly ana şo şo pikir gelýär adamlara. Ol bara sen agam ol oýny oýny bileňok arkadaky gidip oturan Farhat Genjiýew diýlen haramzada Ol aňardan ugradylan agent bolup çykýar. Seret, men ony aňdym men. Men ony aňamsoň özüne diýemsoň soň ol menden daşlaşdy, menden ýöne daşlaşanda Farhadam ýanyna çekdi ol. Bolýa. Farhat şonda şonda gitdi ol tagam. Men ýöne näçe gezek jaň etjek bolamda-da jaňyma jogap bermän, zat etmän gaçyp gezdi şo wagt. Ýöne men şondan soň Farhat Genjiýewe diýdim-dä sen diýdim, ýaman şübheli oglan sen, somnitelnyý oglan diýip. Gaçdy ondan soň danym Farhat Genjiýew näme etýär bilýäňmi? Farhada beýleki aktiwistlere-de sögdürjek bolup. Awjynýa kän edýä şony. O Rozmyrat mollum bar giden şu wagt Türkmenistana. Şoňa-da şoň öýündekä ýaşaýarka-da aý şu Nurada wideo çekmeli-ow, şu Dursoltana-da wideo çekmeli-ow diýip kän şon ýalak nemeler edýä. Farhada çekdirjek bolýa. Nury men seň diýýän zatlaryňa düşünýän ýöne bara her kimiň öz agzyndan çykýan zada özi jogap bermeli. Şaýatlarymam bar daže şo gürrüňe şaýatlarymam bar. Aý şaýat bolsun ol sarony şo Farhadyň özi jogapkär. Bilýäňmi? Näme diýseňiz diýiň Sarony şoň özi jogapkär. Farhadyň agzyndan çykdymy? Znaç şo jogapkär. Ol maňa pylan diý diýdi, diýdirdi, oň ýaly. Ol Koneçno uje jogapkär agam men ony günäsiz diýemok ýöne Ha, esasy ol günäkär ol bar, ol ýöne arkasyndaky. Hmm, ol ol neme bolýar ol deski gürrüň bolýar ol. Agam Aý seret pylan. şu adam organ işgärleri häzir Türkmenistandan birini tutsalar internetde ony muny ýazanyny bilseler çagyrsalar Dört bolup, bäş bolup, on bolup üstüne gygyrýarlarmy, gygyranokmy? Indi şu organ işgärleriňem edýän işine elbetde Gurbanguly etdirýändir, içeri işler ministri etdirýändir, kim etdirýän bolsa-da, milli howpsuzlyk etdirýändir. Ýöne şony, şony edip oturan organ işgärleri gerek. Şolaram elbetde jogapkär bolar. Şolaram jogapkär bolar. Çünki şolar gorkuzyp, urup, ýenjip, pytka edip türmelerde dogry dämi? Ertir Ýok, şolar çykyp, o maňa täk Gurbanguly hökümediň etdirdi, ýa maňa içeri işler ministri etdirdi, ýa pylan başlyk etdirdi diýen bilen ol aklanmaýar-a, dogry dämi? Ýok, Nury sen bir zada düşün. Ol hökümediň eline düşeňsoň bar-a, mysal üçin şo ýerde Ýa ol Farhadyň ýa ýeňäň günäsi bolanok o ýerde. Ol seni uje hökümediň elinde, saňa diýseňem diýdirýärler, diýmeseňem diýdirýärler. Ýöne häzir ol ol Türkiýede ýaşap ýören oglan oňa hiç kim taýak ýa ýarag çenäp diý diýenok-a. Oň özi şeý diý diýse diýýär. Naş şoň Ýok, özi sen düşünmediň. A men oňa diýemok. Türkiýede dogry, men aýdýan. Lýuboý bir watandaşy Organ işgäri çagyrýa danym. Gelip gidiňsene diýýä. Maňada boldy şo zat. Gelip gidiňsene diýýä. A näme üçin çagyrýaň diýýän, geleňsoň aýdarys diýýä. Geleňsoň aýdarys diýdigi düşnükli şo internet ol bul wideolaň. Barýaň bäş bolup üstüňe gygyrýalar. Aý nemeräk jogap berseň belki urmaklaram mümkin, urýandyrlaram. Indi ertirki gün Türkmenistan adalat nemä geçende, demokratik nemä geçende Hasap bermeli bor-a şolar diýýän. Maňa meň başlygym pylan başlyk diýdirdi diýeni bilen şolar aklanarmy? Aklanmaz. Ýok, o zatlar neme däl. Ýöne bir zat bar-da, ýadyňa düşýän bolsa, ýekeje bir adam şu hökümediň režimine garşy çykan o Nyýazow döwründe o neme bardy, Boris Şyhmyradow. Şony türmä basanlaryndan soň gördüňmi şony telewizorda näme diýip otyr. Biz ine ýalňyşypdyrys, biz ine terrorist näme diýip otyr. Ýogsam şol adam bar-a, şol gitdi şol. Bir türkmenem gidibilmedi yzyndan ýa soňundan ýekejesem gidibilmedi. Ha. Ana şol adam gitdi. Şony gollanam bolmady. Ýöne şo türmä düşensoň näme etdiler ony? Däli etdiler, samsyk. O igruşçny maşynada oýnap oturan adam etdiler. Agam halk bilen halk bilen edilmejek işde meň pikirimçe biz başaryp bilmeýäs-a bolmanam. O men Boris Şony Ýeltsiniň hekaýasyny diňledim. Başga ýerde başga temalar gürrüň berýärler. Aý pylan ýygnaga gelmeli welin gelmedi, soň otkaz etdi. Aý her kim her kim ýalňyşynyň jezasyny töleýär, ýalňyşlyk goýberen ýerinde. Menem Bu başda ýol saňa diýýänim şo-da inim. bu ýol gyldan inçe. Gylyçdanam Takoý kesgin. narod takoý prezident bilýäňmi? Znaçit zaslužiwit şoň ýaly ýaşamana. Ýöne bir zat barda halk bilen etjek bolsaň sen ýöne halkyň öňüne düşýäniňi bilmeli. Şoň üçin biri bir zat diýse iki sany sözi bilen jogap bermeli däl. Geçirimli bolmaly. Bilýäňmi, o zatlar prosto edilmeýär. Men-ä halkyň öňüne düşübiljekgäl-le, özüm bilýän-de. Sebäp diýseň, halkyň öňüne düşürip, düşüp, Halka düşündirmeli zatlar bar, etmeli zatlar bar. Men olar ýaly zady başaramaýan. Ras siz şo zatlary başarýan diýip öňe çykdyňyzmy? Znaş siz şoňada neme taýyn bolmaly siz. Ol sögüp bu mikrofonyň arkasynda prezidente sögeniň bilen ýa başga birine eýle beýle diýeniň ol iş däl ol indi. A meňkä sögseler men dwaýnoý sögýän menä. Sylap duramok. Meňkä sögýärler dälmi? Ýok men saňa ýöne aýdýan men Menem adam dogan. Meniňem meniňem göterýän nemem bar, götermeýän zadym bar. Menem adam etden sabrym bar. Şoň üçinem eger şo zatlara kaýyl bolmasaň. Aý ýok o ras ras öňe çykdyňmy diýlen düşünjäde men hormat neme kän goşulamam. Ras öňe çykdyňmy sen onda Näme diýsek diýeli siz çydap otur ýo aý ýok onam etjek däl agam. Bilşime görä ýörejek ýöne şu haramzadalarda şu ýurdy goýjak däl. Düşünýä bilşime Ýok görä ýörejek ha ýok ondan beter perişde ýaly adamlarymyz ba bolsa çyksynda but dobry perişdeligini derwüş adamdygyny görkezsinlerde edibersinler maňa oňada garşylygym ýok. Ýöne Ýok. men Samy glawny bara birek biregiň aýagyndan aslyşmaly däl. Aý maňam wideo çekip bir zat diýmeseler menä oturyp wideo çekemok-aý. Daže şo Halmyrat Söýünowlere dana gitdim üstünden. Başga bir türküň üstünden žalobany ugratdyrdym ýöne ekrana çykyp wideo çekip üns berýän bolsaň wideolarymyň osnownoý bölegi şo Türkmenistana degişli. Ýöne durup durarken hiç zat ýok ýerden Allamyrat ýaly haramzadalar wideo çekäýmese ýa Myrat Razak ýaly direliş ýa samsyklar çekäýmese men şoň adynam tutamok dogrymy aýtsam. Özleri oturyp özleri gaşanýalar. Şu adam tema şoňa gelmedik bolsa açamok şu temanam. O çekipdir goýupdyr. Jogabam beremok. Mert bolsa gelerdi-de gürleşerdi-de sorag-jogap alyşardy-da. Özlerinde mertlik ýok bolsa men näme üçin oň gapysyna baraýyn-aý. Özlerine mertlik ýok. Tutuş hem Ol men saňa diýýän, sen şeýt diýýän. Diňe men däl. Diňe saňa diýip diýemok, her bir adam şeýtmeli. Kim halkyň öňüne düşýän bolsa şolar şeýtmeli. Bilýäňmi? Ol diňe sen etmeli diýlen ýok, birek-biregiň öňünde hormat sylag etmeseň şol işiňiz bolmaýar diýjek bolýan men. Sen bol ýa ol Myrat Gurban bol ýa beýlekiler bolsun. Hormat sylag etmeli. Men ýekeje oglan ana şol Alşirmi şol oglan malades nämede bolsa kompromisny oglan şol oglan. Şoňada sögýäler diýýäler ony ýöne ol oglan malades ana. Hawa, am ýani bizem sabyr käse biziňkem belli bir ýere çenli aslyna seretseň Biz has köp özümizi sylaýas. Şoň üçin diktatora garşy çykdyk biz. Öz mertebämizi ýaňky gelip sögýänlerdenem beter sylaýas aslynda biz. Men daýyno şu zatlary eşidip oturjak oglan däl-a göni köçä çyk gel pylan ýerik çyk uruşmaly bolsa uruşjak diýip nemäni görkezjek adam bolyn. Şu syýasatda palçyk atylýandygyny göremsoň-da töhmet atylýanyny göremsoň Hawa, bu syýasatyň ýoly şon ýaly diýip çydap otyryn bolmasa, çydajak adam däl-ow men o asla-da. Öz mertebämi sylamsoň çykyp diýip otyryn şu zatlary. O sapsym sygan ýaly etdiňiz bizi diýip. Ýalbaryp duran goýun etdiňiz bizi diýip. Mertebämi sylamsoň çykdym agam men. Çykybam aslynda bulaň mertebesizliklerine çydamaga hak nemem ýok. Ýöne borlaý, düşünen düşüner, düşünmedik özi biler agam biziň. Owala şo-da agyr sondan şo. Owala o zatlar bar her bir zadyň wagty sagady bardyr belki. Ýöne wagt sagat diýilýän adam özüň getirmeseň ol gelmeýär. Olam olam halka bagly agam ýani halk halk şu wagt gorjansa-da bir bir ýer bir aýaga galsa Indiki hepdäň birinji gününe eýýäm biz neme how agam how. Indiki hepdäň birinji güni eýýäm başga hökümet bolýar how. Gorjansa şeý diýip, ine ertir altynjy günde. Gorjansa birinji gün eýýäm başga başga sistema. Iki gün ýetik şo. Düşünýäňmi? Prosta şony edemzok. 2035-iň birinji güni gelýär welin ýöne geç üýtgänok. Çünki näme her kim Özüniň isleýän ýolundan ýörýär-dä. Onnoň şoň üçinem bir ýerik baramzok. Çagyryş edýän sanaýmaly adam, diňleýänem sanaýmaly adam, osnownoý halkam Arkadaga şöhrat ýa o oýun ýaryş göresi gelýär olar. Kimisiniň wapşe bu zatlar gyzygyna däl, pul gazanmak bilen diňe Amerikada, Ýewropada. Kimisine wapşe gyzykly däl. Aý borda inim näme belki düzelerde menä näme diýjegimi bilemok. Men häli ullakan bir ememem ýok bilimimem ýok diýen Aý ýaly. Agam ýany kösenmäge dowam agam agzybirlik bilen kösenipjik. Kösenmäge dowam. Nury inim menä dynç aljak indi. Hawa menem ýapjagam eý. Sag bol. Minnetdar. Bolýa sag bol onda. Sag bol agam gijäňe rahat. Bolýa. Hawa siziňkem. Eýwalla. Sag bol. Hawa şon ýaly watandaşlar. Sag boluň hemmäňize minnetdar. Owa. Meniň şu kameram näme üçin açylýar? Açylma how. Onda dikeleýin. Al onda sag boluň watandaşlar. Saglykda görşeliň. Aýdylan zatlardan netije çykaralyň. Göreşseg-ä göreşýäs. Göreşmesegem kösenmäge dowam edýäs. Hawa. Ol holodilnikdäki almany iýesiň gelse götüňi galdyryp, şoňa baryp açýaň-da, baryp alyp gaýdýaň. Iýýäň. Hawa. Ýok bolmasa-da diňe biriniň getirenine garaşýaň. Şu biri geçip barýan, şu aktiwistleriň biri getirip bermezmikäraý şony, almany diýýäň-de, oňa garaşýaň. Hawa. Ýa-da doga-dileg edip, diňe hiç hili iş etmän ýatyp garaşýaň. Hany haýsy netije berýär özüňiz pikir ediň. Ýa aýdyp-aýdybam ýadadyk şoň üçin. Ekende ýok, biçende ýok. Hawa, diňe harmanda bar. Bolmaýar o. Ekilende-de bolmaly, biçilende-de bolmaly, harmanda-da bolmaly. Hawa, sag bol, talyp. Hawa, MHM ýasasyňyz gelip gidendir siziňem diýýär. Bizem ýatmaýas, MHM-nem ýatyrmaýas. Watandaşlar onda bu gün-ä giç boldy, nesip bolsa altynjy güni dowam edýäs. Hawa, durmak ýok. Şu deşip durýas şeýdip. Şeýdip. Düşdüňiz? Hawa, nerwlerini çokjalap durýas. Şol türmäň içinde stenany şeýdip deşip oturýaň-a. Ýa deşip oturýas. Damjada dama-dama ahyr soň betonda bolsa-da şu betonda-da deşik ýasaýandyr. Damjaň düşýän ýeri. Ýatdan çykarmaň şony. Bor onda saglykda görşeliň watandaşlar. Özüňize gowja serediň. Gijäňiz rahat.